Youtube Mirasym kanaly. Jumadurdy Nepesow, Göz tussag, Powestler we hekaýalar, Aşgabat şäheri, Türkmenistan neşirýaty, 1995-nji ýyl. Göz tussag, folklorçy Rahmanowa bagyşlaýaryn. Barmak basyp sanalan gün ýetilen pursat, hamana öz ähmiýetini ýitiren döndi. Alty, diňe bir arzuwyň däl, iň gözel zatlaryňam golýeterli bolansoň, moý atan käse ýaly arzysynyň gaçýandygyna gynanyp, pikire batdy. Hä diýmän, sülgüniň jüýjesi ýaly hersi bir ýana uçmaly ýigitlerdir gyzlar. Nesibelerine bije atylýan zeýilli galpyldaşyp oturdylar, uçmaga ganat, gopmaga gurbat eçilen adamlaryňam salty üstündedi. Elbetde, Altynyň göwnüne şeýle bolmagam ahmal. Ýöne ol deň-duşlarynyň haýsysyna garasa, olaň ünjüli gözlerinden aladaly ýüzlerine ýeňiljek çaýylýan şatlyk alamatlarynyň aňyrsyndaky galagoplugyň hut ykbalyň çözgüdi ýaly bir zady aňladýandygyny ýürekden syzdy. Şonuň üçinem ol ýoldaşlarynyň ozalky ekzamen tabşyrmaga ikirjiňlenişip girýän gapylaryna, ak pata almaga tolgunyşyp girip çykyşlaryny synlap oturyşyna, örän seýrek duşýan duýgusy kalbyny gurşap aldy-da, serini sarsdyryp alysda galan çagalyk ýyllarynyň ýalňyz ýatlamasyny alyp gitdi. Ynha, bag-bakjasyz, ýalňyz obanyň bir çetinde pessejik jaýjagaz. Alty ony özleriniňki hasaplaýar. Oň goňşulary Begmet agalaryňkydygyny Ýaňy-ýaňylar bildi. Demirgazykdan öwüsýän gyşyň çapgyn şemalyna aýakýalaňaç gerlip, dyzyna ýetip duran bir köýnekli, sowuga daraw-daraw ýarylan injijegi çorlap giden oglanjyk dur. Ol digdenekläp gök daş bolup durşuna, güýjüniň ýetdiginden sümüjigini çekip, ýara bolan ýaňajygyna el ýetirmäge aýazdan ýaýdanyp, ýeňiniň içindäki ýumrujagyny hasam aňryk ýygyrdy-da, üstüne abanyp duran atla bir gözüni ýumjukladyp manysyz garady. Ýöne garadygyça öwrenişip, atyndan düşmän syrtyny kese taşlap oturan adamyň mylakatly garaýşyna, käte-de gözleri bilen lak atyşyna ol iki eginjigini ýygryp jogap berenini duýman galdy. Üstesine bu ýagdaýda näçe duranynam anyk bilenok. Ýöne ol durdugyça, atly adamyň özüne üýtgeşik bir mähirle garaýanyny duýdy. Oňa çenli Begmet aga Atdyny garşy almak üçin üsgürinjiräp daş çykdy. Oglanjyk olaryň iki elläp gadyrly görüşişine, soňra Begmet agany diňe bir gadyrly görüşip oňaýman, öýe girmegini ündäp myhmany erkine goýmaýşyna begendi-de, özünden bir gözüni aýyrmaýan Atlynyň nazaryny ogrynça yzarlady. Ahyry myhman gepiň arasynda maý tapyp, şümi diýen manyda eňegi bile ümledi. Oglanjyk gürrüňiň özi barada barýandygyny aňansoň, Iki nazaryň arasynda telim ýuwdunyp ýere seretdi. Ýöne Begmet aganyň naýynjar garaýşyndan, myhmanyň gümürtigem bolsa, hyrydardan mylakatly bakyşyndan oňa howa maýlan ýaly boldy. Ol ýumlan ýumrujygyny açyp, Begmet aga gysmyljyrady. Begmet aga oglanjygyň ýaňajygyndan taýly ýola ogşap, onuň garamyk ýalyjak gözlerine garady. Alty gataňsy aýasy bilen ýaňagyňda Gowşugyň yzy galan ýaly sypalanyny duýman galdy. Soňra bir topar zatlary tekrarlap sargyt edip ugrady. Emma oglanjyk aýdylan zatlaryň arasyndan Gaýrat et, uly adam bolarsyň diýen sözleriň zol gaýtalanýanlygyndan başga zady aňşyrmady. Begmet aga bolsa borjuny berjaý eden bolan ýaly, sözüniň arasyny üzmän, oglanjygyň goltugyndan tutup, bir galdyranda atyň syrtyna atardy. Atyň arkasy ýyly bolsa-da, köýnejiginiň etegi ýygrylyp, has ýokary çekilensoň, oglanjyk üşäp, eňejigine erk edip bilmedi. Oňa çenli atyň üstünde ornaşykly oturan daýaw kişi, egnindäki possunyny depesine bürendi-de, oglanjygy öz arkasyna ýakyn süýşürip, üstünden possunyny atdy. Aşakda duran Begmet aga-da, hasyr-husur possunyň syýyny oglanjygyň aşagyna düşäp, injiklerini dolaşdyrdy. Ýat adamyň arkasyna gysmyljyrap, agyr possunyň içinde mazaly ornaşan oglanjyk uzak ýola düşýändigini bilmese-de, bir aýralygyň boljagyny aňdy. Geň galaýmaly. O şonda-da möňňürip aglamadam, gözünden sessiz ýaşam dökmedi. Emma possuna dolanan aýagynyň daşyndan tutup duran Begmet aganyň elleriniň sandyraýandygyny duýanda, ýüregi jigläp bokurdagy doldy. Oňa çenlem at mytdyldap ugrady. Howsala düşen oglanjyk eýläk-beýläk buruljyrady-da, öňünde dag kimin güberilip oturan adamyň ýyly arkasyna kellesini goýdy. Az salymdanam, ol possunyň içindäki howa bile öwrenişip, edil gundaga giren çaga ýaly meýmiräp başlady. Diňe sähelçe irkiljiräp, bir gapdala gyşaryberende, atyň jylawyny tutup barýan adamyň gozgalaňa düşüp possunyň daşyndan özüni bir penjä gysaýjak eliň dogry oturmagyna itekleýändigini aňdy. Emma äpet eliň käte bir ýuwaşja iteklemesi, Amana ymyzganyp ýatan oglanjygyň sallançagyna kakýan enäniň mährini ýatladyp, süýji ukusyna päsgel bermedi. Üstesine, sagrysynda oturan atam ýerden ýöräp däl-de, al howadan uçup barýan ýaly. O heniz dünýä inip beýle eşreti görmänsoň, öňündäki adama mazaly ýaplanyp, bürüp barýan uka bimar halda burçak-burçak derleýändigini aňşyrdy. Alty, özüni henizem şol atyň sagrysynda saýyp, gözlerini süzgelekledip, lezzete ýuwdunjyrap otyrka ýoldaşy Hanjan päsgel beräýdi. Alty, seň gitjek ýeriň bellimi? Hä, meňmi? O ýitiren duýgusyna ahmyrly ýok diýmäge-de, dili öwrülmän zordan başyny ýaýkady. Bu näme üçin? Arzaňy nirä ýazdyň? Men arza ýazmadym. Ýazmanam. Hanjan Altynyň haýsydyr bir pikire batandygyny gürrüňiniň äheňinden aňdy. Onsoň ony özi bilen dertdeş saýýan ýaly iç döküşesi geldi. Tolgunýaňmy? Haý, näme? Gürrüň gyzyşmady. Alty Amanow ýap-ýaňky ýitiren duýgusyny küýsäp, lezzetli ýatlamasyna dolanasy geldi. Häzir ýene bir sellem azar berilmese, şojagaz ýatlamadan bir mähri galsa, başga armany galmajak ýalydy. Emma gelmeli giden o ýyllar ýatlamany hem rowa görmeýän ýaly, kalbyny boşadyp, armana goýup gitdi. Oňa derek häzirki ýagdaýy bilen baglanyşykly pedtehnikum tamamlandan soň, oba işe iberjek boluşlary, özüniňem kes-kelläm garşylyk görkezişi ýadyna düşüp, ýerinden gozganjyrady. O wagtky direktoryň janygyp gepleýşi, işe hökman gidäýmelidigini delillendirmegiň alajyny tapmaýan ýaly, iki ýana elewreýşi göz öňüne geldi. Alty hötjetlik etme. Döwlet harç çekip dört ýyl okatdy. Eliňe diplom berdi. Ite-de uýat ýagşy, näziňi çekdirjek bolma-da, karzyňy üz. Borjuňy berjaý et. Gitjek gitjekgäliňi, etjek etjekgäliňi goý. Eneň öýi däl tehnikum. Ýoldaş mugallym, okuwçy okatmak üçinem bilimiň bolmaly ahyry. Men-ä şu bilimim bilen klasa girip biljek däl. Elimden bir işiň gelmejegini bilip durkam oba giderinmi? Ony bar-da halk magaryf komissarlygyna düşündir. Düşündirerin. Alty şo duran ýerinden tehnikumy gutaranlara berilýän puly hem alman diýilýän edara Berdiýewiň ýanyna girdi. Girse-de girdi weli ol adamyň nä wezipededigini, meseläni onuň çözmelidigini ýa çözmeli däldiginem bilmän urduryp girdi. Hawa, jahyl, o näme üçin oba işe gitjek däl? Özüniň barjagyndan, işe gitmejek bolýandygyndan bu adamyň habarly bolmagy Altyny diňe bir geňem galdyrman badyna badak atdy. Her niçigem bolsa, atylan okuň daşdan gaýtmaýşy ýaly, yza çekilmek barada pikirem etmän, hakykatdanam işe gidip bilmejekdigini aýtdy. Men şu bilimim bilen-ä klasa girip, okuwçylaryň öňünde durup biljek däl. Okan okuwyň şu bolsa iru-giç klasa girmeli bolarsyň, han ogul. Girerin. Ýöne institut tamamlamasam, meň öwrenen zadym ýok. A institutda näme, sandygyň gapysyny açagetdin, içine zat oklan ýaly edip, kelläňe guýaýarlar öýdýäňizmi? Özüňde üşük bolmasa, gapy kakanyň galar, han ogul. Galmaz, hökman öwrenerin. Şu güne çenli men okuwyň daşyndan, ýetim bolamsoň, inime seretmeli boldum-da, agşamlaryna işledim. Ýük düşürdim, koçegar boldum. Gün-güzeran görmeli boldum. Men ejiz däl. Indi institutda okap, bilim alyp biljegime ynanýan. Siz rugsat berseňiz bolýa. Berdiýew gaharlanjak ýaly etdi-de, garşysynda duran ýetginjegiň uly adam sypatynda gürläp durşuna geňirgendi. Okarmyň? Okaryn. Bolýa onda. Okajak diýýänem bize gerek. Taýýarlyk görüber. Alty ýoldaşlarynyň çagyrýan sesine ýatlamasyndan oýanyp, komissiýaň huzuryna ugrady. Özem şeýle bir ynamly, hamana, öňki ikirjiňlemesiniňem öwezini doljak bolýan ýaly, göwnüni giň tutup bardy. 1940-njy ýyl. Gezek nobat ýetende studentlik bilen hoşlaşmak üçin oňa-da iň soňky sorag berildi. Alty Amanow. Oba mekdepleriniň haýsynda işläýsem diýýäň? Oň jogaby bir eýýäm taýyn bolsa-da, endigine eýerip, göwnüne geňeşdi. Okuwçy okatmaga hukuk berlensoň, heý-de ýer dannamak bolarmy? Oň ýadyna ýaşan internatlary, ýetim oglanlar düşdi. Bolmaz. Ýöne sala salynýan bolsa, maksadyňy mälim etmek gerek. Men türkmenleriň gadymy taýpalarynyň biri bolan çowdur taýpasy hem-de halk döredijiligi bilen gyzyklanýan Alty Amanow köplenç geplände edebi diliň normasyna laýyk ýazylyşy ýaly aýdýardy. Birbada onuň gepleýşi bilen öwrenişilmedik mugallymlaryň arasynda tykyrap, Näme zoräkden gürlejek bolýaň-la diýýänem bardy. O bolsa üýtgeşik zat duýmansoň, Bolşum-da şu. Egrem bolsa, dogram bolsa oňuşmaly bolarsyňyz-da diýerdi. Hawa, eger mümkinçilik bolsa-ha, golaýlaşsam gowy şo ýana. Bolmasa-da, galamyňyz haýsy ýana gyşarsa, ýazyň şo ýere. Dandawym ýok, bir alajy bolar. Onda Daşoguzdaky peduçilişşä mugallym edip ugradýas, razymyň? Razy. Razy diýenim bolsa Alty Amanow uçilişşede işläp halk döredijiligini toplamak bilen meşgullanyp bilmejekdigine tiz göz ýetirdi. Göwnüne bolmasa, iki ädimde bütin geljegi, ähli maksady el bulap duran ýaly. O bolsa şol ädimi ädip bilenok. Oňa bir ýerde işlemek menzil söküp, ara dag, deňiz düşendenem agyr degdi. Mahal-mahal gyzan toýlarda bagşylaryň, ozanlaryň aýdýan dessanlarydyr eposlary baradaky habar gulagyna ýetende örtendi. Özüne näçe diýseň, ýegesini sürtdi. Pylan ederin, pisigan ederin diýip, agzyňda aş gatyklaýardyň-la, Alty. Hany başarýan zadyň? Ýa eliň şel, gulagyň ker açyp, beýniň lak bolaýdymy? Saňa ýöne, yňan ugruňa yňyp, pyçak arka gyşarma diýseň. Mamla kişi bolan bolup adamlaň ýüregini bulady, göze gaçan çöp ýaly düwterip dur diýseň. Indi seň başaraýjak zadyň, senmisiň halkyň baýlygyny toplap ile ýaýjak. Ol özüne näçe berk darasa-da, pyçagyň öz gynyny kesmeýşi ýaly bu sözler ýüregine batmady. Ýöne şu sözleriň birini kişi agzyndan eşidäýse, nähili ýagdaýda uçrajagyny göz öňüne getirip bilmedi. Ine, şu ýerde welin, ony ýeňiljek der basdy. Ol derrew kagyz-galama ýapyşyp, Türkmenistan ssr Magaryf halk komissarlygyna haýyşnama gönderdi. Altamanowyň haýyşy kanagatlandyryldy. Ol razyçylyk alan güni özüne ýer tapman süňňi ýeňillik bilen goş-golamlaryny düwüp, şol pursatdan başlap töweregine ozanlary üýşürip diňläp oturana döndi. Ýöne şujagaz begenjiňem özüni halk döredijiligine bolan teşnelige öjükdirip, külpetli ýollara atarýandygyny, soňky ykbalyna çuň depik alyp, janyny aýamazlyga, baş goýan işinden yza tesmezlige perman çykarýandygyny ol bilenokdy. Oňa ýekeje zat aýandy. Eger ol öz tebigatyna boýun sunup, ozanlaryň dessanlaryny diňlemese, Görogly, Gorkut ata ýaly eposlary öz eli bilen ýazyp almasa, Gowuz dünýäsiniň hiç mahal dolmajagyna ynanýardy. Diňe ynanmagam däl. Ol öz ömrüniň manysyny agyzdan agza geçip gelýän edebi mirasy göçürmekde saýýardy. Şonuň üçinem onuň kalbyna aralaşan bu maksat ujypsyzja uçgun mysaly ýylpyldasa-da, kem-kemden köräp, salym saýyn lowlap tutaşarly göründi. Ýöne Kalinin raýonyna gelip, obanyň jümmüşine ugratmaklaryny haýyş edende weli, ýolbaşçylar ony kemakyl saýdylar. Aw, seň bolşuň nädeýilli? Ylymly-bilimli kişiler obadan şähere, şäherden merkeze dyzaýar weli, siziňki tersine-le. Bu bolşuňyz akaryň tersine ýüzüp gark boljaga ogşaýar. Altamanow. Olaryň kinaýaly gürrüňine şo bada düşünse-de, gatyrganman parahat jogap berdi. Aý, ugruň hanja bolsa, şo ýanyňda ýüzmeli bolýa-da. Maksat saka, gözbaşy ýetmek bolsa ýa ýetmeli, ýa gark bolmaly. Başga ýol ýok maňa. Alty maksadyna ýetdi. Çowdur ilinde, Dyşky oba sowetiniň orta mekdebinde okuw müdiri bolup işe başlady. Direktoryň ornam boş eken. Ol gadymy taýpanyň gadymy obasynyň keşbinden başga obalara meňzemeýän aýratynlygy görmäge gyssandy. Emma ilkinji duşuşyk edýän tamasyny ödemedi. Göräýmäge üýtgeşik zat göze ilmedi. Oň göwnüne bu obanyň adamlary beýleki adamlardan hökman tapawutlanaýmaly ýalydy. O diýenem bolmady. Garaşýan zady puja çykyp barýar. Ähli ýerde bolşy ýaly, bu ýerde hem ýarym aç, ýarym ýalaňaç adamlar gün-güzeran bilen kowalaşyp ýörler. Üstesine, daşyndan görünmeýän tümlüge batanda, heý, daň atyp, janly-jemendä gözüň düşermikä diýdirýär. Her näme-de bolsa, Gün dogup ýaşmaly mahalam ýaşyp dur. Bolmasa, obany basmarlap barýan tukatlyk älem-jahany ýuwdaýjaga dönýär. Haçan-da Alty otsuz-ojaksyz sowuk mekdebiň gapysyny açanda, okuwçylaryň okamaga geleninden gelmänini müň paý gowy gördi. Ol şu güne çenli ähli gözgyny oglan-gyzlar diňe çagalar öýünde, internatdamyka öýdýärdi. Ene-ata mährini görmän, özüni öweý enäniň elinde ulalan saýyp, gynanan bolsa, indi internady müň kerem ýüzüne syldy. O mekdebiň klaslarynda aýlanyp ýörkä, kä gapyny açanda aýnasy döwük penjirelerden allajy ýaly kürsäp urýan sowuk şemal ýüzüni çawlasa-da, dem almaga howa ýetmedi. Bir ezenegi agan mekdepde okamaly çagalaryň çekjek ezýeti ýadyna düşende demi tutuldy. Alty mekdebiň gapysyny açyşy ýaly ýapyp, direktoryň oturmaly otagyna-da sowulman, kolhoz başlygynyň idegine gitdi. Ol ýol boýam şu günleri okuwçylar tapan-tupanlaryny geýnip geläýberse ýagşydyr. Başlyga-da agyzly Türkmenistan SSR Ýokary Sowetiniň deputaty diýýärler. Ýeri, şeýle atly adamyň kolhozda mekdep şeýle bolsa, beýleki obalada nähilikä? Ol özüni köşeşdirmek üçin başga perdeden gopup, dartylyp duran damarlaryndan bir gowşaklygy duýdy-da, pikiriniň yzyna düşdi. Bolmanda il-günüň üstünden uruş belasy inende, munça gabahatlyk bolmasa oňa uruş diýlermi? Çykalga tapylar-la. Penjirelere aýna oturtmag-a hiç, aýnasyny tapmaly. Pejiňem ýarasy ýeňil. Diňe maşyn bolsa, mugallymlar bolup, on kilometre çyksak odun şaýymyzam tutup bileris. Içinden ýylamaýan çagalar oda-da ýylamasalar, okuw nireden okalsyn diýip, ol kontora, kolhoz prawleniýesine ýetmäge gyssandy. Oňa ýeten agzyndan kolhozyň başlygynyň otagyny salgy berdiler-de, Baryberiň, Ödebaý eke jaýyndadyr diýdiler. Alty Ödebaý eke bolsa göreli şol ekäni diýip, ýüzüniň ugruna girdi-de salam berenden soň zordan demini dürsemäge çalyşdy. Sebäbi özüniň gyssanany bilenem gabarasy gözüňi ägindirýän başlygyň göwrüminiň giňdigini aňdy. Şonuň üçinem ol bisabyrlyk edip, bir demde arzyny aýdaýsa, sözüniň ýer kertmejegine göz ýetirdi. Ol diňe tanyşlyk açyp, hal-ahwal soraşandan soň mekdebe odunyň gerekdigi barada dil ýardy. Başlyk talap edijilik bilen howlukman gürläp duran täze okuw müdirini birlaý synlandan soň dillendi. Aý, odunyň işi haýyr. Ýöne senem ertir oduny düşürmäkäler eneň ýyly öýüne eňäýmeseň biridir. Senden öňküler-ä şeýtdiler. Ýaşuly. Enäň öýüniň ýylysyny bilmek maňa çaga bolubam. Jahyl çykybam miýesser etmedi. Onsoňam men gaçmaga bahana agtaryp däl-de, odun getirmek üçin ulag diläp geldim. Möhümimi bitirip bilseňiz, gaçara kowalam-aý tapylar. Molla şona bitdi biläý. Ertir azanda mekdebiňde boluber. Odun barar. Sag boluň. Alty Amanow möhüm bitenden soň ýaşyndan göwni kiçi, mylakatlygy bilen özüne çeken bu adama ýene ýüz tutdurmaly boldy. Geň galaýmaly. Bary-ýogy ýekeje sapar möhüm salyp, işi bitenden soňam, Alty özüniň içki syryny, asylky maksadyny oňa geňeşesi gelip howlugyp barýar. Özem oňa sala salaýsa bitmez öýdenok. Näme üçindigini welin delillendiribem bilenok. Diňe göz öňüne getirýän adamlary bir Ödebaý eke ýaly bolmaly diýen ynam bardy. Sähel iňkise gitjek bolsa-da, haýsydyr bir güýç garşy çykyp, içini gepledip ugrady. Bolmanda-da adamlaryň baram dogan içinde birmeňzeş. Diňe haýwan alasy daşynda diýipdirler ahyry. Wagt ýitirmeli däl. Göreniňde göwnüňi garkyndyrýan adamlar ýaramaz bolmaly däl. Indi mekdebiň bir alajy bolar diýip, ol edil hossarynyň ýanyna barýan ýaly arkaýyn gitdi. Ýöne hal-ahwal soraşanlaryndan soň, ol maksadyny aýan etjek bolanda ikirjiňläp, her sözüniň üstüne agram salybrak tykyrady. Ödebaý aga, iller eke diýse-de, Altynyň bir bady eke diýmäge dili öwrülmedi. Meň sizden bir haýyşym bar. Muny hemme kişä aýdyp ýörmäge bognuma basyp baranok. Size aýtmasam boljak däl. Aýt bakaly. Damakda galan gep dahanda damar urar. Maňa dessan aýdýan. ozanlarynyň atlaryny aýtsaňyz, bir-ýarym bilen tanyşdyrsaňyz, meň işimiň bitmegine uly kömek etdigiňiz bolardy. Hä, gürrüňi bolmaz oň. Obaň toýuny-ýasyny özüňki saýsaň işiň bitdi biläý. Alty wada bermäge gyssanman, başlygyň öz öňünde goýýan şertine begendi. Ine, iliň abraýy üçin abaýlap, agarsan süňňüne çekýän kişileriň gepi şeýle bolar diýip, o ýüki ýeňlän ýaly erkin dem aldy-da, öňki äheňinde habar gatdy. Onda aýdyň atlaryny belläp alaýyn. Ýüzüni görmän bellik alyp, nyrh kesibilmersiň, molla, düş yzyma. Olaryň ilkinji açan gapylary Gurbangylyç Çakan oglunyňky boldy. Tanyşlyk açyldy. Ýöne ilkinji gürrüň Alty üçin garaşylmadyk ýagdaý döretdi. Gurbangylyç Çakan ogly ikirjiňlenibräk Alta habar gatsa-da, esasy gürrüňdeşiniň Ödebaý ekedigini äheňinde ýatladyp, hiňirräk gepi orta atdy. Ödebaý, gonambaşylardan kitap ýygnap ýören mollam şu bolýan boldumy? Başlyk kürtdürräk durdy-da, Alta nazar aýlap, obada çöp başy gymyldasa bilýändirler diýen manyda gözleri bilen lak atdy. Soňra özüniň o zatlardan habarsyzdygyny Gurbangylyç Çakan ogluna bildirjek bolýan ýaly, aljyraňňyrak halda seretdi. Onçasyny-a bilmedim. Sen bilmeseň, meň gulagyma degdi şo gep. O diňe şondan soň Alty Amanowa dogurlap bakdy-da gürrüňe çynyrgatdy. Ogul, kitap ýygnaýan bolsaň, diline-de düşýän bolmaly özüň. Öýüňde oturtmaýan şodur häli. Ýöne biziň ilem kitaby gabyrystanlyga nadanlykdan zyňmaýar. Ahmal bolma. Öýme-öý aýlanyp, arap-pars elipbiýsinde ýazylan kitap çykan ýerden birenteklerini ýokladylar. Her ýeriň bir derdi bolýar. Täze geleniň bilmeýän bolmagy ahmaldyr diýip men görmäge gyssanyp ýördüm. Bolsa-da, Ödebaý muny tizläýdi. Bu duşuşyga Alty Amanow näçe howluganam bolsa, Gurbangylyç Çakan oglunyň hiç kime meňzemeýändigi, gürlände ähtibarly, töweregine nazar aýlanda-da, ähli ünsi özüne çekip bilýändigi ony azajyk düýrükdirmänem durmady. Şeýle-de bolsa, o bi goja bilen gürrüňi öz öýünde dowam etdirmegiň külküline düşdi. Düýnki ýagan ýagyşdan soň obanyň köçelerinden ýörär ýaly bolmady. Ýeriň zeýi gap birine uran pagsa jaýlaryň işiginden, daýawlygyna garamazdan, aýagyny süýräp gelen Gurbangylyç Çakan oglunyň hüňürdisi gulagyna ilende Alty Amanow çalasynlyk bilen daşaryk çykdy. Ol ýaşulynyň her aýagy bilen galýan bir put palçygy arassalamaga kömek berermen bolup hyzmatyny hödürledi. Emma barmaklary oklaw pisint, gollary berdaşly inçesagt goja oň badyny aldy. Segseni kebze atanam bolsak, häli süýegi süýrärlik gurbat bardyr, mollum. Sen ýöne gaýra dur-da, gapyňy açan bolsaň, gap böwri peýläber. Ýagşy. Siziň ornuňyz gap böwür däl-de, törde bolar. Ýatlap geleniňize örän minnetdar. Hop, haýyr. Ol ornaşyp oturmaga ýetişmänkä, öýüň içini birlaý synlap çykdy. Çaýyň aýaman däl. Ýeke özüňmiziň? Hawa. Entek maşgala bolmaga wagt bar. O Gurbanly jaganyň gaşlarynyň köp manyly gelende, ýüzüne ýeňiljek ýylgyryş alamatlarynyň çaýylyp gidenini görüp, onuň ünsüni sowmaga gyssandy. Soraýa diýmäň, içesiňiz gelse çaý goýaýyn. Gurbangylyç gozanyň eňegi çürelip, murtlary iki ýana gezekli-gezegine sallaratdy. Gözleri jikgerip, geňirgenme bilen öý eýesine dikildi. Çaý bolsa soralyp berilýän-ä däldir, ýok bolsa, sypaýyçylyk eden bolsaň başga gep. Bi uruş belasy gara suwa-da zaýa edip barýa. Ýok, ýaşuly. Maňa berilýän paýokda atym çaýam bar. Ýöne özüm ömür çaý içmänsoň soraýdym. Hä, çaý içmeýän bolsaň, başga nä neşäň bar? Meşhuryndan dynçdyr. Äý, goý-a. Nas, çilim, şerap, dynçmyň barysyndan dynçdyr. Çaý başynda gyzan gürrüňiň soňy Görogla ýazdy-da. Şo pursatdan başlap Alty arzyly dünýäsine aralaşyberdi. Ol gojanyň aýdanlaryny göçürip ugrandan begenjinden ýaňa bütin süňňüniň galpyldaýandygyny zordan gizledi. Ýöne ol näçe bildirmeýämkäm diýse-de, Gurbangylyç Çakan ogly ony şobada duýdy. Emma olam. Bilmezlige salyp, hä diýmän öwrenişer. Aryp taşlaryn. Bir zähmete äl çydaýan kişi galdymy diýip pikir öwürdi. Alty oňa tiz öwrenişdi. Sebäbi salyhatly gojanyň Men bir gara geçeýin öňüňden, sen geregiňi alyber diýjek adamlardan däldigine şübheler ýaly däldi. Ol şu gün Göroglynyň bir şahasyny aýdan bolsa, ertesi aýdyp bermäge başlamanka, Alty Amanowyň ýazanyny okadyp, üns berip yzarlady. Öz aýdyşyndan bir söz sözlem ýerini çalşan bolsa, Bir ýeri jaýynda däl, düzet diýip, düzetdirdi. Alty şonda-ha darykjagam boldy. Emma Gurbangylyç Çakan ogly oňa hamana üns bermeýän ýaly diýenini gögertdi. Özem şo düzedişinden aýratyn lezzet alýan ýaly, Hä, indi boluberdi şo. Başlabereli diýip, jogaba-da garaşman aýdyp ugraýar. Şondan soň Alty ýetişip bildiginden ýazýan mahaly, gojanyň gürrüňdeşini unudýandygyny, gollaryny hereketlendirip, ýüz-gözüni bürjeşdirip, eposyň içine girip gidýändigini bir dem alanda bilip galýar. Bir günem gürrüň arasynda Alty Amanow oňa dynç almagy ündedi. O bolsa gyssanýandygyny bildirýän terzde, Aý, biziňkem Gorkudyň gabyr gazylgysyna baryberdi diýdi. Alty Amanowyň ýüregi ýerinden gozganyp, bokurdagyna dykylan ýaly boldy. Tas, Oho! Gorkut atanam bilýäňizmi diýip gygyrypdy. Ýöne ol ýazgysyny goýandan, Gurbangylyç aganyň geňirgenendigini aňyp, özüni dürsedi. Ol ýüzüni ýerden galdyrman oturyşyna syr bildirmezlige çalşyp dowam etmäge taýyn kişi kimin, Gorkut ata diýýäniňiz näme? Onuň gabyr gazylgy bolar ýaly kim ol? Hä, soragyň pert çykýa, mollum. Alty Amanowyň dymmagy özüniň begenjini gizläp bilmändigine ökünip, indem boýun burýanyny aňlatsa, Gurbangylyç Çakan ogluna bu pursat badalga boldy. Men Gorkut atany bilýän, halypam Täç ozan, Molla Zuw dagy mazaly öwreneninden soňam ýedi ýyldan ötürip rugsat berdiler ile çykmaga. Hä, saňa Molla Zuwuň kitabyny görkezip biläýsem-ä jaý bolardy. Özüňiz görüpmidiň o kitaby? Hawa. Keýigiň derisinden ýörite edilen kitapdy. Goltuga söýget bolýan ýassyk şa bardy ol. Baýaky kagyzlar ses eder. Ondan sesem çykmaýar. Onuň ýasalyşy, eýlenişem iki sany agyrdan ýylmanak daşyň arasyndan geçirilip, dykyzlandyrylyşy hem täsindir. Syýasynyň nämeden ýasalandygyny bilemok, ýöne suw oklasaňam hatyň ýaýramasy bolmaz. Kitabyň gabarasy uly. Ini, boýy iki eplenen gazet ýaly. Näme üçin halypaňyza Molla Zuw diýýäňiz? Men diýemok, il-halk dakypdyr oňa bu ady. Zehinli adamdy. Eline alan kitabynyň içinden çalt okap, zuw geçer oturybererdi. Okuwy zordy bendäniň. Ana, şoňa görä adamlar Zuw lakamyny dakan bolmaly. Onda Gurbangylyç aga. Göroglyny şu ýerde goýaly-da, Gorkut ata başlady. Ha, ogul, seň işdäň ýaman açylyp barýan ýaly-la. Wah, meň nä günlük bilen size ýüzüm düşdi. Men türkmenleriň çowdur taýpasynyň halk döredijiliginde ol poeziýa eserleri diýen ýerini ýörite galdyrdy. Görogly epos diýen temadan iş alanyma näçe ýyllar geçdi. Bitirip barýan işim bolmansoň. Halk döredijiligi bilen gyzyklanýan diýmäge-de dilim barman, kösene-kösene syýahat açdym. Dogrusyny aýtsam, göçür almaga gyssanyp, ýüregim agzymdan çykyp gelýär. Gyssanma, bisabryň weji bolmaz. Ondan soň meňem şertim bar häli. Aýdyşym aýdyşym ýaly, ýazman üýtgeden halatyň lal açaryn. Bize öwredilişem şeýle. Indi size gol galdyryb-a bolmaz. Biz halypaň elinde bolanymyzda, bir sözi jaýynda aýtmasak, tap küpämize ýapardylar. Dessiň aýry giderdi. Indi görüp otursak bu zatlaryň agyzdan agza geçip, asylky nusgasyny saklap şu güne gelmegi hem. Soňabaka eken. Alty Gurbangylyç obanyň Biz sözi jaýynda aýtmasak, tap diýip büdürän ýaly säginip, soňra-da gaharlanmagyň ýerine ýüzüni ýagtyldyp, nazarynyň ummana dikenini gördi. Ýaşuly, o nähili halypa bolup, size gol galdyryp bilýär? Päh! Gol galdyrypmy gözüňde juwaz aýlaýar. O pilleler men 20 bäşiň dälijesidim. Gurbangylyç ozan üýtgeşik bir lezzet bilen o ýyllary ýatlap galykjaberdi. Uzak ýol yssy howa ýüregine düşüp, agzy kepä berende Gurbangylyç halypasyna ýüzlendi. Toý-tomaşa ýagşy zat weli halypam, tomsuň güni ýola çykmakdan agyr jeza ýog-ow. Gör-ä, atlaram hüllerip barýa. Hany ýol kesmeýäsmi? Haýyr kes onda ýol. Göroglynyň haýsy babyndan başlaýyn? Sen hernä Öweziň öýlenişini bulaşdyrýaň. Ahbalyň şo kysmy bolansoň, ýüregiňi eliňe alyberýäň. Başla şondan. Päh, halypam. O jaýa dym meň halaýan ýerim. Başla onda, iki gulagym sende. Agaýunus peri bir gün Göroglyny ýanyna çagyrdy. Gurbangylyç höwes bile başlap kitapdan gyzygyp okaýan ýaly sawçylyga gidilişini, Köse dagyň abaý-syýasat edişini, ahyrynda-da Leke patyşanyň gamçysyny iýip gaýdyşyna tolgunman diýen ýaly owazda aýdyp berdi. Haçanda Göroglynyň Öwez jana garap, iş bitirmän arkasyna gamçy urduran bolsa, garnyna-da ur kösäň diýen ýerine ýetende göri, ol ýadawlygy ýadyndan çykaryp, ýyrş-ýyrş ýyrşaryberdi. Onuň halypasy bolsa çalaja ardynjyrap, makullaýanyny ýaňzytdy. Mana indi Görogly atlandy ýola. Işiň bitjegem ikuçly däl, Gurbangylyç Göroglynyň Gülruhyň bagyna girip, Hupnyşan bilen ýakynlaşýan ýerine ýetende has-da janlanyp owazyny süýjäberdi. Ýakymly labzy onuň öz gulagyna ýarap barýan şekilli atyň üstünde owsunjyraberdi. Eýeriň üstünde galkyjaklap oturyşyna suwsuzlykdan ýaňa dodagy dodagyna şepbik ýaly ýelmeşse-de, gözüniň alnynda Hupnyşanyň al ýaňagy Göroglynyň agzyna dolup dur. Hupnyşan kellesini sypdyrjak bolýar. Göroglam boýnunyň üstünden dolap alypdyr. Hiç sypdyranok. Şol hysyrdaşyp barşyna, bir ýan ýaňagy Göroglynyň agzyna jebis geldi, agzyny o ýaňagyna basdy. Gurbangylyç her sözi süýjüden süýji süýkdürip, ter ýaňakdan alynýan posalar Görogly däldi. Özi alýan ýaly üzeňňisine galyberdi. Şo barmana onuň halypasy aklyňa aýlan diýýän ýaly, onuň hyjuwyna şikes ýetirmän, Hüm, berekella diýdi. Gurbangylyç halypasynyň bi sözüni eşiden bolsa, oňa ähmiýet bermän, eýere çöküp, posadan ganan ýaly ruhda dowam etdi. Zaňňar Görogly iki ýaňagyndanam dişläp, mazaly geregini edindi. Aýdyşyk başlandy. Gurbangylyç Göroglynyň rolunda, halypasy bolsa Hupnyşanyň ornunda. Hemişe halypasy şeýle roly oýnamasa-da, Ýol uzak bolanyndanmy ýa şägirdiniň göwni ýetendenmi, garaz oturyp bilmedi. Türkmenleriň asly wagşy bor eken diýip eşidýärdim, çyn eken-ow. Wagşy-pagşa ýetiberme häli. Wagşa ýetibermän meni nikalaşyp goýupmydyň näme? Nikalaşyp goýmasam-da sen maňa aşykdyryn diýip aýtdyň. Görmäge arzuw etdim diýip aýtdyň. Haw, zaňňar! Gurbangylyç Göroglynyň ornuna Hupnyşan bilen dogan bolşandan soň, hyjuw öçdi. Halypa-da diňleýjä öwrüldi. Emma Göroglynyň Gülruhy alyp gelşine niýetini dogruldyp, näçe daglardan aşyp, näçe çölleri söküp gelýän ýerine ýetende, Gurbangylyjy ýamaşgandan bir argynlyk basmarlady weli, edil neşesi uçan agyr tirýekä döndi. Suwsamakdan ýaňa agzynda nem galman dodaklarynyň daşy çap-çal boldy. Gurbangylyç hamana Göroglynyň Saňsar babanyň göçüniň yzyndan ýetesi gelmeýän ýaly äheňini üýtgetdi. Hawa, Görogly yzyndaky aý ýüzli Gülruhy synlamak üçin hol güjümiň teýine düşledi-de, aýak ýazdy. Ol iň soňky ýazdyny gutaryp, sözüni jemlemäge ýetişmänkä, boýnunyň ýüzüne degen şarpyllyny aňşyrman halypasynyň hyýrsyz sypatyny halaman seslendi. Pah! Bu näme etdigiň bolýa, halypa? Halypasy hiç zat bolmadyk ýaly, uzakda doňan nazaryna güýmenip barşyna, gaharynyň ýataryna garaşdy. Emma kapyr gahar bolsa barha öjükdi. Suw-sölsüz çölde güjüm bolýanmydyr? Men şeýdip öwretdimmi saňa? Agyzda jähek bolmanda, gulakda nähak gapylyberýär. Gurbanyň şo gezekki edişi ýaly birsellem dymdy-da, myssa ýylgyryp, ýatlamasyndan aýňalýandygyny Alta mälim etdi. Bize öwredilende şeý diýerdiler. Ýedi ýyllap halypanyň elinde bolup, öňlerinden gelip geçensoň märekä çykmaga pata bererdiler. Görüp otursam, ras ekeni şo. Alty bir üýtgeşik zehinli goja bilen mazaly öwrenişenden soň, Gorkut ata eposyny göçürip ugranda, Gurbangylyç ozan-da öz-özünden oňa ogul diýip ýüzlendi. Ine, şeýdibem Alty öz aralaryndaky ataly-ogullyk gatnaşygyna wepaly bolmaga çalyşdy. Üstesine atasy ogluna halkyň baýlygyny gysganman eçilse, oglunyň gylyny gyşartman göçürip almaga ýadamady. Emma Altynyň göçürip alan zatlarynyň möçberi artdygyça, derdi agralyp, başga bir durmuş başlandy. Altynyň aýlyk alan güni asmanyň ýüzi eňişäp duranam bolsa, oňa ýazyň bir güni ýaly duýuldy. Ozal telim hyýal edip, işden aýrylyşyp bilmän şu güne ýetensoň, ol säher-säher oýanyp, şähere ýol şaýyny tutdy. Agşam ýatman, alynja gandyny maýdajyk bölekleşdirip, iki bölek nany hem goltugyna gysyp Daşhowuzdaky çagalar öýüne geldi. Çagalar onuň garasyny görenden höwürtgesinden uçýan garlawaçlar ýaly çogup çykdylar. Diňe olaryň arasyndaky uly gyza mahsus boý ýygnalan Göwher ýygryljyrap Altynyň ýanyna gelerine garaşdy. Alty tä onuň ýanyna ýetýänçä, çagalaryň her birine bir söz atyp, elindäkini, hemişe edişi ýaly, Göwhere gowşurdy. Diňe şundan soň, toýlardaky süňk paýlanmazynyň öň ýanyndaky heşerlenişip durluşy ýaly, o çagalaň barsynyň nazary Göwhere dikildi. Göwheriň paýlajak zady ýagly omaça bolmasa-da, olar üçin ýakyn hossardan ýetýän tagamly sowgat ýalydy. Ýok, diňe bir sowgadam däl. Bi dadymlykda bir hili internadyň naharyndan başga haýsydyr bir özlerine ýakyn öýüň iberen düwünçegi ýaly bir guwançly zat bardy. Özlerem alan zatlaryny galk-gulk agyzlaryna ataýman, oňa mahal-mahal seredip mähirlerini gandyrjak bolýan ýaly. Zol ogrugyn-dogrugyn göz gyýgyny aýlardylar durardylar. Alty bu duýgyny ilki çagalar öýünde, soňra internatda başyndan kän geçirensoň, olaryň baryny bagryna basaýasy gelip, özüni aralaryna oklady. Çagalaram oňa sorag baryny ýagdyryp, pikir alşanlaryndan soň, endiklerine eýerip Göwher ikisini galdyryp dagadylar. Hakykatdanam, Alty Göwheriň sypatynda uly adamlara mahsus häsiýetleri görensoň, onuň bilen gürrüň edende örän ölçerip-dökmeli boldy. Ikisiniň arasyndaky ýaş tapawudam şundan başga duýgynyň döremegine ýol bermejek ýalydy. Ýöne şonda-da onunjy klasda okaýandygyna garamazdan, terbiýeçi bolan Göwher oňa beýleki çagalardan beter garaşýandygyny gizlemegem islemedi. Üstesine her sapar ol Alty bilen hoşlaşanda, ejizlejek-ejizlejek boldy. Alty hem mahal-mahal onuň bu bolşuna dözmän gaýtsa, internatdaky çagalary aýda bir görmäge göwni karar tapmady. Ýöne onuň bu gezekki gelşi-hä öňkülere meňzeş däldi. Sebäbi ol ýitigini tapdy, gözläp ýören adamlaryna, ozanlaryna sataşdy. Indi ol halk döredijiligini toplamagy ymykly girişendigini aýtman oňup biljek däldi. Çünki uzak ýoly ýakyn edýän we buýsanjy, kalbyny gurşan gymmatly duýgusy möwç urýardy. Şeýdibem wagt bir çene baransoň, aýrylyşasy gelmän zordan diýen ýaly hoşlaşdy. Emma öýüne gelende onuň ähli keýpine sogan dograldy. Içeri işler halk komissarlygynyň çakylyk üstünden gaýnag suw guýlan ýaly etdi. Ol edaralara özüniň näme üçin çagyrylýanyny bilmän kän oýlandy. Eger urşa gitmänligim üçin çagyrýan bolsalar-a, özleri ýaramsyz diýip goýdular. Gitjek bolup näçeler gapysyny ýassanyp ýatdym. Gaýta, bir gözüň şikesli diýip, 20 ýaşaberemde kemçilik tapyp kemsitdiler. O bolmasa meň aňrymda-bärimde Watana dönügim-ä bolmaly däl. Bolsa-da men näbileýin ony. Ýapyşmaga bir şaham-a ýok idili. Döwletiň elinde önüp-ösdüm, enemem, atamam, ýakyn hossarymam şo boldy. Häzirki mekdebiň ýagdaýam ýaramaz däl. Ölüm-ýitim ýok, masgaraçylygyň üstünden barlanzok. Ol şunça oýlansa-da, böwrüne sanjylan ünjiniň belli bir emini tapyp bilmedi. Ol özüni pikire basdyryp, kellesiniň güwwüldisine alaçsyz diňşirgenibräk, gözlerini süzenine ymyzgandy. Şo mahalam ýene çagalyk ýyllaryndaky ýalňyz atly kişi peýda boldy. Näme üçindir, bu gezek onuň aty şar garady. Ýüz-gözünde-de rehim-şepagat ýok, egninde weli, şo öňki possun. Atynyň üstünde oturyşam örän ykjam. Indi ol digdenekläp duran, syrty ýalaňaç oglanjygy Begmet aganyň mündürenine-de garaşyp durman, atyny debsedip, öýüň daşyndan bir öwrüm etdi-de, amatyna gelende ony golundan tutup, bir silkende atyň syrtyna sardy. At bolsa, oglanjygyň bilinden ýasy guşak bilen daňylaryna-da garaşman, şo bady bile al-asmana göterildi. Her niçigem bolsa, üstüne ýapylan possunyň ýylysy oglanjygyň süňňüne ornaşyp ugrady. Emma oňa derek. Atyň syrtynda ygtybarly oturyp bilmänsoň, at her gezek ümzük atanda ýüregi agzyna geldi. Birdenem, oň içini howa gapyp, dem almasy kynlaşdy. Üstesine, galpyldap oturyşyna, atyň jylawy bir ýaňa burlaýsa, pökgi zyňlan ýaly allowarradan çykaýjak ýalydy. Geň galaýmaly. Şonda-da öňünde dag ýaly bolup oturan adamyň arkasyna kellesini ýaplaýşyna uka bürlüp, süňňüne ornaýan ýylylykdan ganyp bilenok. Ýogsam näler ýykylmanka oýanasy gelýär. Arman, oýanyp bilenok. Ol ahyry kellesiniň aşagynda goýan iki eliniň tirseginden aşagynyň guruşmakdan ýaňa gymyldamaýanyny duýup oýandy. Oýansa-da, wagty bilen özüniň düşen ýagdaýyna akyl ýetirip bilmän esli gaýňalyp oturandan soň, kem-kemden özüne geldi. Alasarmyk düýşden usurgan Alty, haýyr etmän şähere, çagyrylan ýere gitmeli netijä geldi. Altyny ilkinji baran jaýynda sowuk garaýyşly adam garşy aldy. Onuň her gezekki sorag bilen ýüzlenmegi, gepleşmek islemeýändiginiň aňlatdy. Alty bolşuna görä, soraga çyny bile jogap bermäge çalyşdy. Emma ol adam Alta barmysyňam diýenok. Gaýta, bu zatlaň eşegiň gulagyna 40 ýasyn okaýan ýaly manyda elini silkeläp, beýlesine bakdy. Onda-da Alty ähmiýet bermän soraga janygyp jogap bermegini dowam etdi. Teý ahyry ýüzi ýüreginden, ýüregi sözünden sowuk adam hemlata ugrady. Özem Alta gezek bermän, myjabat baryny atyp içini sowadandan soň, beýleki otagdaky rus ýoldaşynyň ýanyna alyp gaýtdy. Sen rus diline düşünýänsiň. Hawa, özüme geregine düşünýän. Onda saňa berjek soraglarym hem. Özüňe geregi. Ýöne bize gerek jogaby hem aýtmaly bolarsyň. Bolmasa, özüňe gereginden gerk-gäbe bolaňsoň, aç ölmäge ýol açarsyň. Baş üstüne, diňleseňiz bolar. Aýdyň, siz direktor halyňyzda, sowet mekdebinde sowet graždanlarynyň geljegi ynanylan mahalynda olaň aňyny zaýalamaga kim rugsat berýär? Döwlet saňa mugt ýerden harç döküp, özüne duşman taýýarladymy? Men muňa örän gowy düşünýän. Öz borjuma-da gözüm ýetik. Hiç haçan Watana dönüklik edenem däldirin. Etmenem. Nähak günä ýüklemäň-de düşündiriň. Bolýa. Sen öwülýäden mollalaryň köne kitabyny ýygnadyňmy? Alty sorag edýän adamyň äheňine düşünmedi. Bir görse, ol gaşlaryny çytyp hüjüm edýän dek, birdenem onuň pert-pert aýdýan sözleriniň aňyrsyndan kütegrägem bolsa ýumşaklyk duýulýan ýaly boldy. Emma ojagaz ýumşaklygam Altynyň howsalasyny egsmedi. Şonuň üçinem bolan wakalary, ýygnan kitaplaryny sanma-san aýdaýmasa, ähli ädiminiň yzarlanandygyna ýekeje-de şübhelenmedi. Onsoň ol ahmyrly bulara seretdi. Men bir bir topar göze çöp atyp, etmesiz iş edýändirin öýdýärler diýip, Gonambaşda bolan soňky duşuşygy ýatlanyny duýman galdy. Peşşerip duran saçlaryny çaňa basdyryp, goltugy kitaply garamandan çykan Alty, ýazzy maňlaýynda abşarylyp duran partiýanyň raýon komitetiniň birinji sekretaryny saýgarmady. Haçan-da ozalky kitaplaryň üstünde elindäkileri wawwasy bar ýaly emaý bilen goýjak bolanda birinji sekretar hem-de onuň maşynyna gözi düşdi. Ol şonda-da öz pikirini saýlanyp bilmän, şol bir endigine eýerip salam berdi. Emma salam alynmady. Gaýta sekretar ýitgini tapan ýaly zoňtar sesine agram salybrak gürledi. Hä, şemala çöp başy gymyldamaýşy ýaly, aýdylanlar dürs boldy-ow. Ol gazaba münmezden ozal, Şu saňsar meň kimligimem bilýän bolmaly diýen manyda mäkäm ýuman dodaklaryny pakgyldadyp açdy. Sen meň şu raýonyň ketde sekretarydygymy bilýäňmi? Alty haýsy şeýtanyň alyna gideninem saýgarman, garşysynda şeýle abraýly adam bardyr öýtmän, üst-başyny kakyşdyrmaga durdy. Birinji sekretar heniz beýle dikeňsi adama duşmansoň äsgermezlige çydamady. Saňa aýdylýar, beýdip ýören işiň näme? Raýonyň abraýyny ýere saljak bolýarmyň? Başa barmaz. Ozalam saklamaga jaý tapylman, bu taýa zyňylmady kitaplar. Ol aýagynyň burny bilen kitaplary depip dagydardy göründi. Emma uzan aýaga Altynyň gözi kaklyşandan haýýaty göçdi. Çek aýagyňy, samsyk! Sekretar däl, piliň nemesi bolsaňam degirme aýagyňy. Ikisiniň hem şarklanan gözleri hanasyndan çykaýjaga döndi. Birinji sekretar heniz eneden döräp eşitmedik sözüni inine siňdirip bilmän dowzanaklasa, Altynyň gahardan ýaňa diňe saçlary hüwjermän, bütin hamy depesine ýygrylyp barýan ýaly boldy. Ne hereketden, ne garaýyşdan hiç biriniň asgynlandygy bildirmänsoň, kem-kemden sakasy gömlen mes suwuň paýawlaýşy ýaly nazarlar kütelişdi. Alty diňe şundan soň ýygnan kitaplarynyň saýhallaşdyryp oturyşyna ýigrenç gatyşykly äheňde dillendi. Muňa aýak uzatmaga nädip ynsabyň çatýar ahyry? Bular seniň aslyňdan bir parça, ata-babaňdan bir nyşan. Belki olar apalap bu kitaplary ýassygynyň aşagynda, başujunda goýup dert-belalardan gorandyrlar. Okap bilmedik bolsalar hem bendeleň kimsi tumar edinip boýnuna göterendir. Kimsi ýüpekden ýumşak düýe ýüňünden dokalan gapda apalap şu güne getirendir. Olar bu kitaplara Gurhan diýdiler. Şeýdem Gurhan bolmasa-da, keramatly zady öwrüp keramat tapdylar. Sen bolsa, indi olardan galan şujagaz nyşany aýak astyna alasyň gelýär. Düşünýän däldirin. Häli demini içine çekip, gezek ýetäýse zarby bilen zar-zar agladaryn öýden sekretar näme üçindir dymdy. Alty onuň ýüzüne dikanlap seretmelidirem öýtmän, öňküsine görä ýuwaşrak äheňde sözüni dowam etdi. Köpüň öňüne düşen adam dagy parasatly bolur ahyryn. Ine men zyr dälem-dä, onda nätjek? Maşynyň bilen mäjum edip şu-ýa bolaýdy, ýerini tapdy diýip gidiberjekmi? Beýle hyýalyň bolmasa, seret ahyryn töweregiňe. Ýumruk çeneşmeli ýermi şü? Bu ýer begiň begzadaň, ulyň-kiçiň toba gelýän ýeri. Meň gidýän ýerim ýok. Çykaly öwülýäden. Diý näme diýjek bolsaň şo taýda. Başymy etegime salyp, kitaplary çöpleýän bolsam, elbetde soraga jogap bermeli boljakdygymda bilýändirin ahyry. Birinji sekretar zora tutup gygyrybermese-de, şol bir durşuny üýtgetmän tygşytly jogap berdi. Kitaplaryňy al-da, mün maşyna. Alty onuň gaňryşyna gaýdyp durman, maşyna mündi. Münse-de mündi welin, sekretaryň nä hyýala münendigini aňşyrmady. Birinji sekretar bolsa, şofýoryň gapdalynda daşdan doňdurylan heýkele döndi. Onuň äpet göwresem maşyn silkense-de gozganmaýan ýaly. Alty bu adama ýap-ýaňy nädip hemle atyp bilendigine geň galdy. Ýok, diňe bir onuň üstüne gygyrmagam däl, şo wagt onuň wezipesi dagam ähli ähmiýetini ýitirdi. Dogrusy onuň geplemezligi Altynyň gaýduwsyzlygyny ýuwudyp, erk-ygtyýaryny elinden alyp barýan güýje öwrüldi. Ýap-ýaňam sekretar gepläýse, gaýdyp dil ýarmaz ýaly etjekdi. Çünki o wagt Altynyň döwi ondan juda güýçlüdi. Ynha indi, ýazzy maňlaýynda dagyň bir bölegi ýaly bolup sowuk bir zat otyr. Alty. Onuň adamdygyna şübhelenip barýar. Iň erbet ýerem, ol yzyna öwrülip seredäýse onuň nazaryna çydaman kirpi ýaly düýrgünip ýatyr. Şoň üçinem, öňündäki adamyň çapgy ýassygy ýaly ýeňsesine seredip oturyşyňa, süňňüne aralaşýan elhenç gorka gaplanyp biygtyýar dymmaly boldy. Maşyn raýkomyň jaýynyň deňine gelip saklandy. Alty sekretaryň yşaraty bilen maşynyň saklanandygyny aňmansoň, öňe müňedekläp gitdi. Emma maňlaýynda oturan mähnet kişi saklanan maşyna agram salyp zordan çykdy-da, hamana yzyna nazar aýlaýsa, boýuny oňurlaýjak ýaly raýkomyň jaýyna gönügen nazaryny sowman dillendi. Nirä diýse, eltip gaýt. Alty gürrüňdeşiniň özüne üns berip, Diýmek, mollalaň köne kitaplaryny ýygnapsyň-da diýen soragyna ýatlamasynda aýňaldy. Hawa, olar meň öýümde üýşüp dur. Näme üçin? Mugallymçylyk etmän, mollaçylyk etmek üçinmi? Oň ýaly pikir mende ýok. Onda düşündir göreli. Siz bilimli adam bolmaly. Özüňiz bilýäňiz, türkmen halkynyň taryhyny, edebi mirasyny özem asyl nusgada okajak bolsaň, arap-pars elipbiýinde ýazylan kitaplara ýüzlenseň kem däl. Häzirki elipbiýe ýaň geçildi ahyry. Bu ýerde günä zat ýok. Men dini wagyz edip oňa hyzmat etjek bolsam, ýokary okuw jaýynda okarmydym. Meň terbiýäm düýbünden başgaça. Ynanmasaňyz düşüň yzyma, şo kitaplardan okap bereýin. Dini ündeýän pikire duşmarsyňyz. Onsoňam zor bilen menden molla ýasajak bolmaň-da, mugallymlygyma goýuň. Men entek o kärimden ýamanlyk görüp baramok. Meniň öz derdim özüme ýetik. Azar berilmese, men özümiň bagtlylygymy, betbagtlygymy şonda görýän. O nähili dert bolýa? Dogrusy, dert bolup derdem däl. Meň maksadym ol. Halk döredijiligi diýen bir beýik zat bar. Ana men şoň gurbany bolaýyn. Kitap meselesini aýtsam ýene bir ýola gaýtalap biljek. Islendik milli duýgusy bolan adam olaň üstünden basyp ötmez. Wagt geler o kitaplaryň ýörite gözlegine-de çykylar. Ýagşy. Onda o ýygnan kitaplaryňy törüňde basyp goýma-da iber saklanýan ýerine, paýtagtyň alymlaryna-da golýeterli bolsun. Baş üstüne. Kömek etseňiz men ertiriň özünde ibereýin ulag beriň. Taýýarlap goýberiň. Siziň gatnaşmagyňyzda samolýot bilen ibereýin. Bolýa men taýýarlaýyn. Ýagşy, siz gaýdyberiň. Ynandyrdyňyz, göwnüňize zat almaň, ýogsa-da bir minutjyk garaşyň. O telefona ýapyşdy. Alo? Men oblastyň döwlet howpsuzlyk komitetinden jaň edýän. Birinji sekretar ýerindemidir? Ýagşy, soraýar diýip aýdyň. Ara azajyk dymyşlyk düşdi. Alo, salowmaleýkim. Işleňňiz gowumy, janyňyz sagmydyr? Bagyşlaň, meň ýanymda Alty Amanow otyr. Hawa, siziň raýonyňyzdaky mugallym. Hawa, hawa, şol edil özi-de. Hüm, kitap ýygnap ýören. Siz oňa oňat kitap beren ekeniňiz. Size minnetdarlyk bildiräýerin diýdim. Wah, hawa-la, halkyň geçmişine hormat goýmaýan adam geljegi barada nädip alada etsin? Ýöne sizden ýene bir haýyş bar. Şo kitaplary gaýrat edip ugratmaga kömek berseňiz diýjek bolýan. Oň öýünde üýşüp ýatanyndan golýazmalar fonduna ugratsak hak öýüne gowşurdygymyz bolardy-da. Hä? Hawa, hawa, Aşgabada ugradalyň. Sag boluň, sag boluň. Örän minnetdar. Ol Altamanowa ýüzlendi. Siziň adyňyzdanam salam aýdaýynmy? Altamanow baş atdy. Oňa çenli telefonyň aňyrsynda oturan adamyň gulagynyň jam ýalydygy belli boldy. Hawa, Alty Amanowiç hem size minnetdarlyk bildirýär. O, näme diýýär türkmenler? Balyk bilmeze halyk biler diýýäremmi? Örän jaý gürrüň. Bolýa onda. Hä, hä, bolýa, bolýa aýdaryn. Ol howlukman sodalyk bilen trubkany ýerine goýupdy, Alta ýüzlendi. Sizden ötünç soraýar. Gelşiksiz-ä boldy diýýä şonda. Bolýa onda, siz gaýdyberiň. Göwnüňize degen bolsa bagyşlaň, biziň işimiz şeýleräk. Alty özi üçin howply görnen jaýdan çykyp, hanjak ýörejegine-de ähmiýet bermedi. Diňe endik boýunça öz ýoluna düşendigini, bir meýdan ýöränden soň aňyp duralga tarap ýöneldi. Ol ýol boýam ötünç soran birinji sekretar hem-de ýap-ýaňy özüni diňlän adam barada oýlandy. Her näçe oýlansa-da, belli bir netijä gelip bilmedi. Ýöne özüniň hem birinji sekretardan ötünç soramalydygyna kasam etdi. Emma ýetişmedi. Şondan uzak wagt geçmänkä, birinji sekretaryň işden boşadylandygy gulagyna degdi. Oňa her kim bir günä ýüklese-de, Alty onuň aýrylmagyna sebäp bolan özüdir öýtdi. Ödebaý ekäniň aýdyşy ýaly, Alty Gorkut ata eposyny göçürip alandan soňam, öňem özüni şu obaly saýdy. Saýmaz ýalam bolmady. Nirede ýygnanyp, geljek gelip üýşülende, aýdym-sazyň başlanyp, başlanjakdygy mälim edýän gawun kesilip, birinji dilimi penjiräň öňünde, gar öýde bolsa görnükli ýerde goýulmaka ýygnanyşygyň beýemçisi, Hany, mollum geldimi diýip, Altyny märekeden öňe saýlandan soň gowur güýçleniberýär. Toý-tomaşa bolsa-ha, ony ozanlaň gapdalynda hormatly ýerde oturtdylar. Ýöne sallahlyk üçinmi nämemi, şol üýşmeleňlerde, indiki oturylmaly öý anyklanjak bolanda, Hany, gawunyň o dilini kim alýar-ow, adamlar diýlende, Alty näçe isleg bildirse-de, oňa rugsat bermediler. Onda-da bu obanyň endigine öwrülensoň, iki aýtdyrman gawuna el urýan adamlar gyt däldi. Diýmek, indiki çakylyk gawunyň birinji dilimini alan adamyň boýnuna düşýär. Gün sagadam bellidir. Alty bu obanyň däbi-dessury bilen ýaşap mazaly öwrenişenden soň, ady belli eposlaryň telimsini göçürip alan mahaly näme üçindir agylary hem göçüresi geldi. Sebäbi ol obanyň ýasyna gatnaşan mahalynda aýallaryň agyň arasynda aýdýan setirleriniň täsirinden soň-soňlaram çykyp bilmän, aýdyjy aýallaň öýlerine baran pillelerem az bolmady. Ahyry bu hyýalyny öz atasy saýýan Gurbangylyç ozana aýdanda, gojanyň ep-esli dymyp oturyşyna, gözlerinden çyg çaýylanyny gördi. Oňa çenlem ýaşuly tolgunyp oňa ýüzlendi. Heh, oglum, sen indi il ogly bolduň. Seň ýüregiň il-halkyň jümmüşinden gurbatlanýan ýürek boldy. Halkyň agysy öz agyň, öz agyň ata-babalaryň gamy bolupdyr. Aýt, heý meň hemaýatym ýetermi saňa? Aýtsam atam, obada agy gazallaryny ökde aýdýan zenanlar, garry ursalar bilen söhbetdeş bolup bilmerismi? Pes, beter ederis. Emmaki alnyňda ýyglap oturan aýal tapyp bolmaýar. Ýyglamasa-da, agy diýip ýazmaýaň. Zybrym aýal kişilerem erkek adamyň ýanynda aglamaýar. Ikimiz munuň bir alajyny etmeli bolarys. Aý, gazaly agy setirlerini köp bilýän aýallaryň penjirä ýa-da gözenek ýakyn oturanyny bilsek, men şo ýere golaýlaşyp, daşarda oturan ýerimden ýatsam bolmazmyka? Maslahat, hany synanyşaly. Olar anyk gepleşenem bolsalar, Alty agy mahalynda işe golaýlaşmaga çekindi. O näme etjegini bilmän bir Ödebaý ekäniň birem Gurbangylyç Ozanyň ýüzüne hantamaçylykly seretdi. Olar bir garaýyşda düşündiler. Ýeke bolup däl-de, Altyny aralaryna alyp, ýuwaşjadan gapa ýöneldiler. Emma olaryň garasyndan öň ruhy aýallaryň howuny basan ýaly gapa golaý baranlarynda agy sesi kiparlap, sarnama derek sojama artdy. Diňe dünýä bile ýap-ýaňy hoşlaşan adamyň hatyrasyna däl-de, özleriniň ölen-ýitenlerini ýatlap, aýdylýan agy setirlerem kesildi. Kesilmäýende-de, aglaýanyň alnynda goltugyndan kagyz çykaryp, däbi-dessura laýyk gelmeýän hereket etmäge Altynyň ynsaby çatmady. Biriniň ýasyna baryp, onuň derdine duýgudaşlyk bildirmeli halyňa, bir topar gözüň alnynda galam tutmaga goly barjakmydy? Näme-de bolsa, başga bir çykalga tapmalydygy barada ol kän oýlandy. Dogrusyny boýnuna alsa, halk döredijiliginde halkyň ozal-ebedi aýratynlygyny, gadymçylygyny aýan etmekde agynyňam öz ornunyň bardygy, şol ornuňam boş galmazlygy üçin kagyza geçirilmelidigi barada Alty örän köp oýlandy. Ol ahyry segsenden agyp aradan çykan adamyň ýasyna baranda, Entek aýallar ýygnanyşmanka gara öýüň daşyna aýlanýan gamşyň arasynda gizlenip, göçürmegi ýüregine düwdi. Ol şeýle-de etdi. Emma Alty birbada olar bilen deň aglaşmaly boldy. Aradan çykan adamyň armany ýok diýen ynama ol öz ýanyndan näçe uýanam bolsa, ýüregi paralaýan agylar onuň damagyny dolduryp ellerini saňňyldatdy. Bu bolýan zatlara seretle, ýap-ýaňy Gurbangylyç ozan dagy öýüň arkasynda Altyny gizläp, daşynda gamyş aýlanlarynda hamana toýuň aladasyny edýän ýaly halypasy arkaýyn göçür. Bi gezekmejine daşyňdan aýlanyp durar. Emma bular ýaly ölümi arzuw edýän kişiler saňa agalardan aýdyp bermeýär diýende, ol arkaýyndy. Üstesine, Gurbangylyç ozanyň aýdanlaryny tassyklajak bolýan ýaly gamşyň arasyndan gözläp gelýän aýallara nazar aýlanda, olaryň aglajagyna-da ynanmady. Olaryň diňe başy bürünjek gülläýmeseň biri-biri bilen gep uruşlaram ýasy gelýäne meňzeş däldi. Kem-kemden aýallar üýşüp öýi doldurdylar. Uzakdan gelmeli dogan-garyndaşlar gelip düşende, ýas diňe öýi däl, Ses-ýetim gurşap aldy. Alty gamyşyň arasynda gara suwuly oturyşyna bütin obany göz öňüne getirdi. Göwnüne bolmasa bütin oba şu günki ýitgi sebäpli ýas tutýan ýalydy. Şeýle agyr aýralyk bir hojalygyň başyndan düşende ýekeje radionyň jyňkynyň çykmaýanlygam aýallaryň şu agysynyň permany ýalydy. Hatda bu obanyň köçeleriniň ýakasynda iki dürüşdir bolşup, gurjakgoş oýnaşyp ýören çagajyklaňam toý bilen ýasa parh goýup, Sus gepleýişleri, mekdebi göçüräýjek bolýan okuwçylaryň ýarym sesde, käte uluraklaryň diňe üm bilen düşünişýändiklerem şunuň üçin diýip düşündi. Bir öýüň derdini bütin oba, ýüzläp öý paýlaşýar. Belki şonuň üçindir. Öwezini dolup bolmajak ölümiň üstünden düşen kişileň tiz durmuşa goşulyp, kaýyl bolmaklaryna kuwwat tapýandyklary, adamzadyň başynda toý bilen ýasyň hemişe bolýandygyna garamazdan, ikisini gabat getirmejek bolmaklaram şonuň üçindir. Belki ýürege ýakyn bir inçejik ýörelgäni birek-birege sargyt etmezden, iň soňky hem iň belent duýgyny ýitirmezlige ýatladyp, bir öýden çykýan telim aýalyň depe saçyňy üýşürýän agysy köçeme-köçe, öýme-öý aýlanyp ýörendir. Alty bu pikirine ynanyp, şoňa-da öz-özünden boýun suwunyny aňman, ýazmaga eliniň barmaýandygynam unudyp, bu öýüň agysyny egsişdi. Onda-da bir sagat däl, iki sagat däl, tas uzakly gün diýen ýaly kä aglap, kä aga ýüregini daglap oturdy. Ol şondan soň üç günläp ýerinden galman ýatdy. Ýedi günläbem ahy-perýat gulagyndan gitmedi. Haçan-da atasy Gurbangylyç ozan halyndan habar alanda, iş bitirip bilmändigi barada dil ýarman gürrüňi başga ýana sowdy. Atam, biziň illeriň, türkmen halkynyň gör nähili gowy däpleri saklanýar. Onuňam näme aňyrsynda ýürekdeşlik bardyr-da elbetde. Ha, näme hyýal geldi sere ogul? Ýok, men ýöne öz duýan zatlarymy atam siz bile paýlaşjak bolýan. Aýt bakaly, meň bu çal başymam segseniň çarşenbelerini bulap urdy häli. Görmedigi ýokdur munuň. Şonda-da kempiriň biri Huşuň başyňdaka ýygnanarsyň diýse, ýakmaýar gulaga. Ras salyşyp alýan. Ol-al şeýledir welin, meň aýtjak bolýan zadym başga. Ha, o nä? Türkmen halkynyň ine bir däbini alyp göreli. Onuň näsagyň hatyrasyna. Göwnüni göterjek bolup, halyny soramaga barşy, ähli halklara-da mahsusdyr. Ýöne öljek hassa ölenden soň, biwagt bolsun, Ýaşymy kemine goýmadyk bolsun. Şol öýüň daşynyň üç günläp märekedeniň egsilmezligi, ýedi günläp ýaşulularyň ýakyn garyndaşlarynyň üýşüşip oturmagy giden adamyň yzynda galýan hossarlara berilýän hemaýat bolsa gerek. Adam bir gara ýere garylandan soň, oňa edilýän hormatam gerek weli, orny boşap galan öýden ölümiň ruhuny göçürmäge, öýüň howasyny täzeläp, ýaranyň tiz bitmegine berilýän şo delalat hemme ýerde ýok bolaýmasa. Her gün o ýerde gazan gulagy gyzyp, ýaşulular bilen gatym-garym bolup oturan maşgala kem-kemden agy çykan öýden gülküniň çykmagy bilen möwrenişýär. Şeýdibem hojalyk ýaňky adamlaryň tagallasy bilen ýola düşüp gidiberýär. Dogrusyny boýun alsak, dogan-garyndaşlaryň, obanyň kethuda ýaşulularynyň şeýtmekleri ähli zadyň könelişendigini ýatlatmaga çalyşdyklary eken. Şu bir ýitmäberse ýagşydyr. Päh, ogul, sen hälem aýňalman ýören ekeniň-ä. Ýürege beýle agram salybermän, bitiren işiňi aýt. Bir närse ýazdyňmy ýa ýok? Atam ýazyp bilmedim. Päh, onda nätsem diýýäň? Aý, görüberýäs. Agylary göçürip almalydyga çyn. Şu güne gelen zady. Ýazyp almasak, biziň tüýs akmak boldugymyz bolýar. Munyň makul gep ogul. Onda bolsa Sümsül kempiriň ýanyna gideli. Hä, Maýagözel ejäň ýanynamy? Pah, oň maýa bolaýşyny. Haýyr, näme bolsa şo bolsun, baraly alnyna. Iki kişiniň tirkeşip gelýän uzakdan alan Maýagözel eje, Indi-hä sesim seňrigini ýygyrdaýsa-da gerek diýip, azm edip gygyrdy. A sakgaly torba ýaly edip, Gurbangylyç, meni günüme goýmajakmyň? Ýok, günüň barmy seň günüňe goýar ýaly? Sen häli günüňi bu ýankyň goý-da, il bähbitli gep ur. O gün-ä ähli aýallar nobat bermän, ýaman ýyglaý-ýyglaý agy baryny aýtdyň. Jynssyz sesiň ýürekden ötüp bagra ýetdi. Besdir-dä onda şu awunynyň. Indi agyny başyňa ýapjakmy? Päh, sen hem indi derman edäýdiň-ow. Iki kişi ýüzüni saraldyp duranda, gabra gitmeli bolanda ýak diýjekmidiň? Gabryň diýip diliňi kelemennediberme. Sargalyp gidilýän bolsa, o ýana ýoluň açyk. Nobatyňy al-da gidiber, meň-ä ýaşasym gelýä. Ýagşy, ýaşasyň gelýän bolsa ýaşaber. Alty mollumy sen şu gün tanamaly dälsiň. Ha günki ýasdaky zaryn agyňdan bir hälem açylyp bilmän ýör. Ýyglap-ýyglap, bir zatlar sarnadyň weli essiň aýyp barýar. Sen nireden öwrenip ýörsüň ony? Alty mollum şony ýazyp alsam diýýär. Maýagözel eje çalaja ýylgyrjaklap eýýäm uly bir iş edip, adamlaryň göwnüni awlan şekilli gobsunjyrady-da çaý demläp, Gurbangylyç ozanyň öňüne süýşürdi. Onsoň onuň gapdalynda hälden bäri söz almaga maý tapman oturan Alta-da üns berýändigini bildirip zeýrenjiredi. Seň näzeýilli adamdygyňa haýran. Iliň içýän şu çaýyny-da içmeýän halyňa başyňy sokmaýan zadyň ýok. Indi agy nämäňe gerek boldy? Aýallaň üýşen ýeri bolmanda-da ýa agydyr, ýa gyýbatdyr-da. Ýene Gurbangylyç ozan oň sözüni agzyndan aldy. Sen gyýbatyňy goý-da, o günki agyňy bize aýdyp ber. Aglaman aýdybilýän bolsaň aglamaý. Gurbangylyç, sen eňegiňe tutup, aýdanyny gögertmeseň, gaýra basmajagyňy bilip otyryn. Hälem bolsa, jan berene jaý ber diýipdirler. Allajy ýaly darap oturma maňa. O bende-de näçe ýaşanam bolsa entek öz öýüne gerekdi. Mazaly goja bolansoň, seňňaly däldi-de, ýakyn-ýadyny, deň-duşuny daşyna egrip otyrdy. Men dagy aglamadym. Oň özünden kiçi naçar dogany bar, ana o pahyr juda ýyglady. Maýagözel eje o naçaryň gapdalynda oturan ýaly birden üýtgedi. Ýere seredip oturyşyna onuň adyndan ýuwaşja agy setirlerini sarnap urdy. Alty Amanowam sesini çykarman oň aýdanlaryny ýazmaga başlady. Gurbangylyç bolan bolsa demini dartman oň aýdanlaryny yzarlady. Diňe aýdylýan setirleriň ýerli-ýerindedigini seljerýän ýaly, çep eli bilen çokga sakgaly sypalady oturdy. Häzir Alta onuň bir hereketem duýulman, şol gamşyň içinde oturandaky ýaly agy sesleri gulagyna gelip başlan ýaly, duýgyny başdan geçirip gyssanmaç göçürip başlady. Ine birdenem hemme seslerden saýlanyp bir naçaryň agysy oň ünsüni çekdi. Gün görünmez kahrly bagym jan dädem. Arka beren arkadagym jan dädem. Içimdäki ýürek ýagym jan dädem, közüm ýaşyn sil tek etdiň jan dädem. Alty. Bu agy setirlerini ozalam eşidensoň, şol pursada aralaşa-aralaşa eglenişsiz, bökdenişsiz lükgeligi bile gelýän setirleri gatyşdyrman-garyşdyrman ýazdy. Geň galaýmaly. Setirler ýazyşy ýaly ýadynda galyp, özüne bolan ynamy artdyrdy. Oňa çenli ýaňky sesiň äheňi üýtgedi. Kiteňdir köwnegiň syýa saçbagyň, Ýüregime ursam batmaz pyçagym. Ýalam däl är deý koçagym, Kiten begler kelti, hemdem kelmedi. Dondur ketiri, ýüpek gerşi, Sazy bardy ham ýüpekden kirişli. Kazakdan, kalpakdan aşna bilişli, Kiten begler kelti, hemdem kelmedi. Ara birazajyk dymyşlyk düşen ýaly boldy. Ony diňe Gurbangylyç ozan duýdy. Maýagözel eje demini dürsemek üçin uludan dem alyp, ýazylyp ýygryldy. Alty ünsüni sowman yzyna düşýän sesine diňşirgendi. Ol kän garaşmaly bolmady. Ýene zaryn ses bir zaryn eşidildi. Kiten kölegçiler kelte jaýlaýyp, Meni yzlaýan, köz ýaş edip waýlaýyp, Oglan uşak kalty yzda ýyglaýyp, Hemme kelti meniň towan kelmesi. Ine birdenem bir naçar enäniň agysy başlady. Özem onuň sarnaýan setirleri aradan çykan adamy däldi. Ýüreginiň agysyny egismek üçin. Bir mahal gidip gelmedik, başga ýurtlarda gurban bolan oglunyň agysyny aglap başlady. Körgün seniň bul ýerleriň bu ýylany, Suwda balyk, gyrty keýik gulany, Baý köşente oglum meniň ölündi, Giten kelti meniň balam kelmedi. Arzuw bilen altym ýaragy neri, Üstüne ýükletim jan bile zeri, Hindistan ýurtuna bäş mezil bäri Gitenler keltiler balam kelmedi. Maýagözel eje mazaly ýadandan soň gabagyny galdyryp, mundan artyk aýtmaga gurbatynyň çatmajakdygyny mälim etmek üçin Gurbangylyç ozana hüjüm etdi. Eý-waý, Gurbangylyç, çirkin sesiň pesiň diýýäň weli, munuň ýazan zady ýok-la. Ýatsa ýygla, öýde ýygla, mende kasdyň barmy diýýä. Gurbangylyç ozan Maýagözel ejeden hoşallygyny bildirmekden saklanjak bolýandygyny aňladyp, ardynjyran kişirese-de, onuň aýdanlaryny duşanyny geçirip jogap berdi. Näme, sen oň ýazanlaryny okadyp, möhür basdyrma aladaň barmy? Ondan-a haýyr iş edeniňe begenip otur-da, Alta berekella ber. Seň sesiňe kaýyl bolup ýazyp otyr hamana aýdanlaryňy doga gaplajak ýaly. Maýagözel eje ýaňy bir demini içine çekip, gadyr bilmez adamyň üstünden paýyş sözleri indiriberjek bolanda, Gurbangylyç ozan onuň badyny almak üçin ellerini kelemenledip gülüberdi. Yzyndanam garşydaşyna garaş diýen terzde başyny atyp, degişmä ýazdyrdy. Ikimiziň şu derde ýaraýşymyz geň dämi saňa? Müň mertebe sarnasyn ýaňky agylary, emma göçürip alan ýok häli. Indi myrrygyňy tutdurma-da myrlap otur. Bul ýaşdan soň hälem derde ýaraýan bolduk. Sen sakalyňy süýse ýaly edip, iki ýaşym ýaşabam meň bilen deňleşip oturma. Iş biten bolsa enşalla ýene biter. Ol şo göwniýetijiligi bilenem Alta ýüzlendi. Mollum bi işimiz haýyr iş bolýa bolsa, geliber. Bilenimi gysganmaýan. Sag boluň, Maýagözel eje. Ha, munyň bolýa, kempir, diýip, Gurbangylyç ozan ara düşdi. Maýagözel eje onuň kempir diýenine bolmajysy boldy. Kempir törüňdäkä diý. Bolmasa alarsyň menden almytyňy. Basyp bilmeýän ýagyň men boldum-la gyz, toba. Gurbangylyç ozan basdaşynyň gaýra basandygyny monça bolup mys-mys ýylgyryp, başga perdeden gopdy. Päh, Maýagözel, saňa ynamym bolmasa, seň gapyňdan gelmeýän. Seň bilen ýaňkalaşyp, göwün solpundan çykaýmasam, başga aýdara-aýdara adam galdymy? Indi rugsat berseň gaýdaly biz. Alla sabyr bersin ýeneki günlere. Gep gepdir welin Maýagözel, sen juda mazaly iş edeniňi unutma. Bul aýdanlaryň dilden dile geçip, haýsy eýýämlerden gelenini bilýän ýok häli. Indem ýazuwa geçirilmese ýitip barýa. Alty mollum ýazyp aldy. Indi köp kişi okap öwreniber. Aý, biz-ä ony öwreden adam ýokdy. Bilmeýäs, nädip galypdyr ýatda. Sende üşük bar, ýat bar, Maýagözel. Ýagşy sag-aman otur. Üstüňe bereket ýagsyn. Indi ýolumyz düşer durar, bir käse çaýyňam içer durarys. Saňa-da ýaman bolan däldir bilseň. Hawa, öz-ä gitseň, duman sowlan ýaly bolar. Alty, Gurbangylyç ozanyň düýpsüz derýa ýaly. Bilýän zatlaryň hetde-hasabynyň ýoklugyna mazaly göz ýetirensoň, ony gyssamag-a däl, öz maýdalyna goýberende-de agyr deger öýtdi. Sebäbi, bir başlasa, arasyny kesmän dört-bäş sagatlap oturmagy Altynyň özüne mazaly agram salýarka, segsenden aşan goja ýokuş deger öýtdi. Ol Gorkut atany, Şasenem-Garyp dessanynyň ýedi şahasyny bir egine ara gün salman göçürensoň, ätiýaç edýändigini bildiresi geldi. Atam, men saňa juda agram salýan. Arasynda mazaly dem-dynjyňy alyp, saglygyňa seretsek niçik bolar? Sebäp diýseň, entek sen bilýän zatlaryň başynam bozaňok. Päh, ogul, bu aýdýan zatlarym saňa gerek bolsa-da, maňa bigerek boldumy? Men senden zyýat begenip otyryn häli. Arasyny kessek, agyz sowar, ýüregiň howur öçer. Sen aýt, özüň bir tebil tapýan bolma. Ýok, ýok, atam. Men saňa sataşyp, gijede-gündizde ýadamagy bilmeýän. Alty şu gezeg-ä Gurbangylyç ozan geplese sözüniň soňuna çekimli sesde gutarýandygyny, özüniň bolsa, rin-e agram salýandygyny mese-mälim duýdy. Şonda-da özi Ozana halys öwrenişensoň, olam öwrenişendir diýen pikire gulluk edip, bir-birine meňzejegem bolmady. Men barada atam. Ýasy ýanyň ýerde bolaýsyn. Islän mahalyň, keýpiň tutan çagy mälim et-de gutulaý. Men hökman ýazarynam, ýazanymy täzeden göçürip saňa okabam bererin. Onda bolsa beýle sowaly maňa berip oturma. Sen ýöne dym belläp goý. Dessanlardaky aýdýan şäherlerimi, galalammy, tire-taýpalaryň ýaşaýan ýerlerini men-ä aýlanyp gördüm. Senem görgün. Bolmasa diliň gysga bolar. Göreniňden, akyl ýetireniňden soň ara öz açyşyň ýaly bolýa galyberýä. Bolmanda-da ýörelmedik ýoldan ýöremek hemme kişä başardyp durmaýa. Halk döredijiligine, halkyň taryhyna hyzmat edýän kişi üçin şo ýollaň çaňyny arçap bolsa, ugruny mälim edip salgy beribilse bolany şo. Atam, şäher diýýän ýerleňňi men nähili tapawutlandyrmaly? Şu galalaň bar ýerinde şäheriň boldugydyr. Şäherden galýan nyşan şo jaýda galýar. O ýerleri howlukma häli salgy bererin. Armasaň, çarçamasaň bolany, baryp göräýmeli ederin. Bolýa men hökman bararynam görerinem. Päh, meň aýdanlaryma hä berip oturmanam bolsaň, ynanyp barmaýanyňy bilip otyryn häli. Bir adam sähel sesine bat berip garşyňa çykdyga, derrew gaýra basanyňy duýman galarsyň. Görüp alsaň, topragyny gözüňe sürtüp gaýtsaň, ata-babalarymyzyň mekanyna mesgen tutandygyňa buýsanarsyň. Türkmen aganyň köki dym çüňdendir. Men ony bilip durkam häli sen otur-da gezip ýörsüň-ä. A men oglum Molla Zuguň kitabynam gördüm. Oňa şejere-de diýiberýärler. Biler bolsaň, men onuň bile şärik bolan Täç ozanyň elinde 25 ýyl gezdim. Alty gürrüňi öz-özünden Gurbangylyç ozanyň geçen ýoluna syrykdyranyna begendi. Şu çaka çenli näçe sorag bile ýüzlenjek bolup, ebeteýini tapyp bilmän kän kösendi. Ataly ogullyk derejesine ýetip, atasy barada anyk bilmedik ogla ogul diýip bolarmyka? Alty käte-käteler mesaýy gürrüň ara düşende, Gurbangylyç ozanyň özi barasynda aýtmagyny haýyş edip özerer mahalam bolupdy. Ýöne ozan bir agyz ondan zyýat zatlary bil häli diýerdi. Ine häzir weli, öz-özünden gürrüň şo ýana syrykdy-da, garaşmagyň müddeti dolan ýaly hyjuw bilen gürrüň berip otyr. Dutar çalmagy men gije öwrendim. Biziňkiler unamansoň ony alybam bermediler, çalyp oturanymy görseler, batmady janlaryna. Men-de el üzüp bilemok ondan. Teý ahyry bolmajagyny bilibden atam Täç ozana tabşyrdy. Ha-aý, meň ýakymly owazym bardy. Märeke mensiz, men olarsyz oňup bilmeýän bolardym. Öýe myhmandym. Ekin-dikin bolanda adamlar meň mellegime deňiç ekerdiler, hasyly ýygnardylaram. A soň-a balalar ýetişdi, kem zadym bolmady. Arman garahassalyga ýatdym-da, sesden kesildim. Ýedi ýyldyr bogazym gyryk gezdim. Aňryň bolsa aýt diýip ot alyp barýa, seň bolsa alajyň ýok. Ýöne dutar çalyp eliňden düşüresiň gelmeýä. Hernä assa-assa sesim dolandy. Belent bolmasa-da dessanlar aýdyp il güýmärlik boluberdi. Päh, dünýä indi gelene döndüm-ow. Dessanyň gudraty meni bir ondan, bir mundan çykardy. Gazagyny, galpagyny, özbegini, gyrgyzyny, gypjagyny, tekesini, salaryny, sarygyny, ahalyny, gökleňini goýman aýlandym. Mahlasy, men aýlanyp gadymy şäherlerden nyşan galan ýerleri, arkama-arka öten begzadalaryň taýpalaryny nebere-nebere yzlap gördüm. Senem gör şo jaýlary. Onsoň bilersiň özüň kimligiňi. Indem maňa Arýa, çarçaýa diýen gepiňi aýtma. Ýok, atam, soramak meň borjum. Ýogsam ertirki aýdyp berjegiňe howlugyp, aýdanlaryň emer-damaryna siňip barýar. Ondan-da bolsa, men seni entek aýasym gelýär. Sen däl, Taňry aýasyn. O gepiňem goý. Hany nirä ýetdik? Baý-bow, bikär pikire bulaşyp, daşa gitdi-ow. Päh, şeýtan tile syrtmagyny atan bolmaly. Hä, Görogulda gezip ýördükmi? Hawa, Göroglyň ölümine ýetdik. Ha, ine, muny men aýdyp bermeýän saňa. Atam, 24 şahasyny aýdyp, ahyrky bilýäniňi aýtmasaň, o-da ýitip gitmezmi? Özüň-ä Görogly jemi 43 şahamça dagy bar diýýädiň. Aýt, ogul, nähili bolsa şo hili boluberýär. Sen häli daş çörek etdiň-ow meni. Düşünmedim, atam. Düşünmeseň düşünip goý. Munuň iki sebäbi bar. Hawa, nähili sebäpdir o? Gurbangylyç gozanyň nazary öňündäki çaklaňja çäýnejigiň daşynda pyrlanyp, ýakymly bir duýgynyň öwüşginine ýüzi ýagtylan ýaly boldy. Soňra-da alnynda Alty däl-de, agyr märeke aňalyp duran ýaly uludan-uludan ýuwdundy-da dillendi. Mylaýym owazym bilen, näbileýin welin, adamlar seniň sesiň mylaýym diýýärler. Hezil berýän pillelem maňa bakan adamlar omzaşyp-omzaşyp, müýnsüz müňedekleşip, ara çümmüge münüşip barýar. Päh, özem, ha berekella, Görogly, ha berekella, atasynyň ogly, ha gudraty güýçli, iliniň merdanasy berekella diýşip, yralyşyp barýar. Halys howa ýetmän galyberende, yzyny ertä goýmaly edýär. Päh-häý, şonda adam bary sylaryny kakyşdyryp, yzynda emdirýän guzusy galyp barýan hamrak koý kimin gyp basyberýär. Halys mende kuwwatyň gaçanyny görenlerinden soňra gürre örýärler-de gidiberýärler. Ana, onsoň tap öýüne ýetýänçä kişiler ýatan ördi par-par parlaýyp barýar. Päh, görseň-baksaň, ana köçeden bir süri Görogly barýan ýaly-la. Haýbat üstüne haýbat atyp, dag-dereleri demlerine dartyp barýany haýsy? Ha, ogul, tüneklerine baranda nätýändir öýtýäň ýaňkylar? Iň gyzyk ýeri ine şunda. Ara kimsi Görogly bolup Agaýunusynyň düşegine ýaňy girýäne dönse, kimsi Öwezjan bolup Gülruhynyň goýnundan salar goly. Ertesi ýaňkylaň bir-de ýarymy bolaýmasa, ýüzüňe bakabilmän mys-mys ýyrşaryp otyr. Päh, tomaşa ho-ow zaňňarlaň boluşy. Assa-assadan sakgally-syrmykly kişiler birew-birewe üm bilen läk atyp, gabak kakyp, tyssa-tys Heniz öýlenip, hatynlaryndan bu gijeki ýaly lezzeti görmänlikleri bildiripjik dur. Päh, keýpleri çagy zaňňarlaň. Dessanyň bolsa aýdyber gulaklar sende. Atam, bu aýdýanlaryňy olaň ýüz-gözlerinden okaýanlygyňy olaram aňýalammy, ähmiýet berenoklarmy? Päh, bermezmi? Ozany diňleýän diňe erkekler däl ahyry. Men diýen gelin-gyzlar bar. Päh, uýala-uýala bir garasalar gözler içiňden parrap geçiberýär. Käbir ýüzüniň perdesi syrylan dilewar belalar bolsa üstüme heňkiriberýär. Näme diýip? Äý, Gurbangylyç ozan diýýä, öten agşam ne belalara ýolukdyrdyň meň ärimi diýýä. Ýüpden boşan tana ýaly süsňäberdi diýýä, üstümiň örtügini ýyrtyp, bossanyma talaň salyberdi diýýä. Anha indi köwek jaýyna kül kakybermeli bolup oturyşyna bak, juwana merkiň diýýä. Gaşyklap ýag içe-içe zordan essine geldi diýýä. Bak onuň kiftine. Kösäň bozdumanyny iým berýän torbasyny asaýmaly diýýä. Öten agşam bi gözlere çiş kakyldy halys diýýä. Haýp ýöne diýse-de diýýä, emma gözi ýanyp-ýanyp dur. Haýp diýmeseň, özüniň ondan kem galmanlygynam aýdyberjegmikä diýýän. Dylym-dylym dylmyryp, baş atyş ökde-dä. Sen nämä jogap berýärsiň, atam? Menmi? Men maksadyma ýeten kişi bolup, hezil edip gülüp otyryn. Päh-häý, oglum, ondan alan neşäň ömrüňe ömür goşýar. Bolmasa ertesi Görogla ýaran bolup gidibermäne ýarap bolýarmy? Gurbangylyç ozan häzirem şo bir mahalky şatlyk-şagalaňyň içinde oturan ýaly arkan ýüzin gaýşyp, ýylgyrjaklap lezzetli ýuwdundy. Emma o birden ýap-ýaňky alan lezzetini ýitiren şekilli argyn äheňde sözüni dowam etdi. Niçikmi Göroglynyň ölümine gelýäňem welin, adamlaň üstünden asman iniberýär. Ine birdenem olaň ahy-wahy. Zary-perýady ýüzüň nuruny öçürip barýar. Hünübirýan aglap, gözünden ýaş akdyryberýäni-de bar. Soňabaka meňem tilimiň tamary gyrlan ýaly mejalym gaçýar. Başlaňsoň aýyklamaly-la ony, alajyň nä ýogsa. Göroglynyň ölümi adamlara juda agyr degýär, oglum. Onuň öldügi ýüreginiň üzüldigi saýýanlar bar. Päh, käbiri bolsa, Ýalan aýdýaň, Görogly ölermi? Sen bu adamlaň ajysyny getirip, ony öldürip tamam etjek bolýaň. Bolmasa, perzi kepderi bolanda ol bolubilmeýärmi? Ana, şo gumrularyň ýeke gezýäni bar bolsa aýt onda diýip, hemle urýany-da bar. Saňa ýalan sözlemäýin, oglum. Halk Göroglusyny günde-günaşa öldüresi gelmeýär. Şonuň ölen pursadynda dessan manysyny ýitirýär. Ozanyň dili lal açana dönýär. Men şo şaham şany aýtmany goýdum. Aýtmasaňam, ýarpy-ýalta bilýän bolýaň galyberýäň. Indi men seň üçin o duýga dözmesemem doly dürs aýdyp bilmen. Özüň bilýäň halkyň o zadyna zeper ýetirseňem baýnamaýaň oglum. Onda indi o şahany ýazmasak. Bu halkymyzyň guwanjy bolan epos şahasy omurlan daragt kysymly bolmazmy? Heý ony sen gurmasaň başga aýdybilýän ýokmy? Bar bilýän, emma olam aýtmaýar. Belki aýdar, gynanyp göreýin. Ýalbaraýyn, ýakaraýyn. Ýok, aýtmaz, aýtmajagyny aýan bilip otyryn. Sen ýöne maňlaýsyz maýyp bolma. Görmänem köýülme. Ony salybermesem seň göwnüňe güman gider. Gör bak, emma meň adymy agzaýma oň ýanynda. Aýdanymy aňladaýma. Biziň nebereden ol. Göroglyny başdan-aýak şänik döwen ýaly edýä welin, juwan mahaly damagyna pyçak goýup tas ganyna galypdylar. Bolmasa dutar çalyp aýdym aýdyp, goşgy goşup ýören gyzdy. Owazy dagy ýüregiňi eredip barýardy. Arman atasoň saz çalyp saçyny sallap, märekä çykandan dynanyny gowy görüp 17 ýaşynda lalaşdyrdy. Emma ogul ýaş mahalynda, onda-da oňki ýaly joşgunyň bar pillesi ýadyňda galan zat hakydaňdan çykmaýar-ow. Soň-soňlar diňe meň alnymda, men oňa mazaly düşünýän-dä, gyzyl däli bolup aýdyp bererdi. O çalaja başyny silkeläp, uludan dem aldy. Ýürek takat etmeýär-dä, saňa weli aýdyp bermeýär ol. Baraýyn, boýun buraýyn. Belki ýumşar. Bolýa, ugur haýyr bolsun. Emma meň adymy berme. Gündogardan öwüsýän çapgyn şemal, Altynyň içinden bagryny geçip gelýänem bolsa, oňa ähmiýet bermän oba ýakynlaşdygyça ädim gowşady. Uzak ýoly ýuka eşikli geçensoň, hamana üşeýänini golaýlaşan obasyndan görýän ýaly, üst-başyny ykjamlady. Hanha, barmaly öýem çak bilen kesgitläp bildi. Geň galaýmaly. Şonda-da argynlygy ýadyna düşmän. Habar alynman yzyna kowlaýar gorkusy basmarlap barýar. Ol şunça özüni rahat tutup, Gurbangylyç ozanyň aýdyşy ýaly, haý gaçyp, waý galan Uzuk garryny görmän dowla düşmezlige çalyşdygyça, kalbyna ýakymsyz duýgular aralaşdy. Birdenem hyýalynda, o garry bir sürini yzyna gaýtarjak bolýan ýaly, eli kesewli garşysyndan tasap çykan ýaly boldy. Her näme-de bolsa, edil golaýyna gelende köçäniň o ýanyna topulyp, soň yzyna zygyr-zygyr gatnap ugrady. Alty hem hamana düýşünde biriniň gaçýan ýaly şunça gyp basyp eňjek bolýa weli ýer kertenok. Gözlerem şo ýanda doňup, başga tarapa garamalyram öýdenok. Garaýanda-da o gözüň doňy çözülerli däl. Alty birden büdräp, entirekläp gitdi-de, usurgadyp barýan düýşden oýanan ýaly, barýan ugruna ünsli garady. Görse, ýaňky köçede zygyr-zygyr atmaýan garrydyr diýýäni goňşy arasyndaky gelim-gidimiň nyşany eken. Ol şundan soň özüni mazaly rastlap, Uzuk garrynyň gapysyny açdy. Garry salowmaleýkim! Uzuk garry sesiň nätanyş sesdigini aňdy-da, gözlerini süzgekledip, indiki aýdyljak sözlerden gorkýan ýaly üşerildi. Her niçigem bolsa, ozalky endigine eýerip, salam aldy. Älik salam, kim gerek size? Men garry, gerekli gapymy açdymmykam diýen, ýöne siz meni tanarmysyňyz? Alty tanyşlyk açmaga howlukman, bir öýüň içinde ýekeje özüniň çybyk ýaly bolup galan garra awuýan ýüregine teselli bermäge synanyşdy. Emma üst-başy sal-sallygyndan beter, ysgyn-mejaldan gaçan şunuň ýaly garryny heniz görmänsoň geplemän dem içine dolaýdy. Oňa çenli garry zordan diýen ýaly habar gatdy. Hawa, tanab-a tanamadym. Ýöne gelene geç diýilýä. Galanynam Alla bilýä, belki päli dürse kişi bolaýasyň-da. Töre öt, düşek üstüne diýsem-ä görüp dursuň, düşegim şu çakda. Boýra düşek, keçe ornuna hyşadan örülýä. Geň görmeseň bolany. Äý, garry, geň görmek bolarmy? Göwün sygsa, çakylygyň ýerine düşdügi bolar-da. Ýerine düşdügimi ýa ýok, bilmeýän. Ýöne siz kim bolarsyňyz? Men garry, şu goňşy obadaky mekdebiň mugallymy, adyma-da Alty diýýärler. Adyňa sadaga bolaýyn. Çaý bereýin diýsem, çaýym ýok. Ot gaýnadyp beräýmesem, başga hödür-kereme gurbat galan däldir. Garry azara galyp oturma. Çaý bolaýanda-da agzyma alan adam däl. Onsoňam garry, bu uruş diňe seň başyňda däl ahyry. Adamzadyň depesinden inen musallady duýmaýan, mätäçlik çekmeýän barmy ahyry? Şu zerarly okaman, onda-munda entäp ýören oglan-uşak bar bolaýmasyn diýip, menem aýlanyp ýörün. Garry, uruş gutarar. Biziň ýeňiş gazanjagymyzam çyn. Onsoň okuwly nesliň ýeri gädilmez ýaly alada etmesek bolmaz. Mende janym o zeýilli ogul ýok. Iki balam bardy. Ikisindenem öldi habary gelip bilimi bükdi. Gözüniň alnynda kiçelip bir jüp suwja düwünçege öwrülip barýan garra Alty gaýtargy tapmady. Oňa göwünlik bermäge-de gurbaty çatman bokurdagyna agram düşýändigini aňdy. Oňa çenli garry ýene sözüniň üstüni ýetirdi. Bu derdim gowuz bolsa, Janym meni ýaman ejizleýän-ow, wah, mertleri merdanalar aldyryp, ýurtda ýalňyz galan garabagyr ene men boldum, nädeýin? Altynyň indi üşemekden däl, habary alynman kowlar gorkusyndanam däl, alnynda oturan garra nebsi agyrmakdan süňňüne şeýle bir galpyldy aralaşdy welin, saňňyldaýandygyny bildirmän saklanmak görgi boldy. Zordan gürleýän enäniň garry sözüne derek aňynda eneden başga duýgy galmady. Ertire çykman bu dünýäden ötäýer gorkusy ony aldym-berdime salyp barýar. Ol özüniň näme üçin gelendigini aýtmakdan geçen, indiki gelenine gözi düşse, geňirgenmezlik üçin bir tärini tapyp, tanyşlyk açyp bilse razy geldi. Ene, mugallym bolsaň diňe okuwçylar bilen däl, Ähli oba bilen, töwerek-daş bilen tanyşsaň gowy diýip, men-ä geläýendirin. Saglyk bolsa, bi derdi-belalaram sowlar. Men indi gaýdaýyn. Ertir bir habar tutjak bolaryn, göwnüňizi giň tutuň. Äý, mugallym, göwün diýer ýaly, göwün galdymy bizde? Bizde indi sal galdy. Taňry hem gereklisini alýar, ýere olar galyp, men gidiberemde bolmaýamydy? Gaýrat ediň, ene. Duşmanam baýnamaz. Girmäge deşik tapanoklar, hanha. Mertleriň nähak gany olaň garagyny gapdy. Häý, diýseňem-ä, o zanny ýamanlaň toýnagy şu jaýlara-da düşenmiş. Arada uzakly gije ýer sarsdyryp, guma baka bir zatlar-a geçdi. Tank diýedilermi, nämemi? Alty bu habary obaň ullan-kiçisiniň eşidendigine gynanyp, ýene enäniň aýdanlaryny ýalana çykarjak boldy. Ýogsam häzir bi ýerden gitdigi şo esgerleriň ýerleşen ýerine barmagy bir eýýäm göwnüne düwüpdi. Aý ene, hemme aýdylan-diýlenlere gulak gabardybam oturmaň. Duşman bi ýana aralaşyp bilmez. Ýagşy, onda men gaýdaýyn. Men ýene halyňyzdan habar alyp duraryn. Alty ertesi irden mekdebe barmazdan ozal, esli mahaldan bäri dulunda ýatan gaply mahorkasyny, çagalar öýi üçin diýip aýryp goýan gandyny, mugallymlara berilýän paýok-da bar. Iki-üç bölek sabyny müşegine salyp, esgerleriň üstüne gitdi. Ony kapitan Morozow öňden tanaýan bolansoň, şert açyk bile garşy aldy. Ol birnäçe gezek mekdebe baryp gaýdansoň, okuwçylaryň, oba adamlarynyň halyny sorady. Alty onuň soraglaryny jogapsyz goýmazlyk üçin sowuk-sala jogap berip oturyşyna maksadyny aýtmaga gyssandy. Ýoldaş kapitan, ýagdaýlar onçakly-a däl. Ynha, şu zatlary alyp, başardygyňdan nana, una çalşyp beräýmeseň boljak däl. Sizden ullakan haýyşt, boş goýbermäweriň. Kapitan nämäniň nämedigine göz ýetirjegem bolman. müşügiň agzyny açyp oturyşyna ýyrş-ýyrş ýyrşaryberdi. Ol bir Altynyň, birem agzy açyk müşügiň içine nazar aýlap, begenjinden ýaňa Altynyň egnine kakdy. Hawa, Alty. Esgerleň temmäkä zardygyny nirden bildiň? Muňa seretsene, sabynam bar. Sen durşuň bile hazyna bolupsyň. Näme bile çalşyp berdigiň? Nan ýa un bolaýsa diýdim. Hä, o diýeniňem artyp süýşübäýsenok. Her näme-de bolsa, ýüküňe görä ýük bereris. Altynyň işi oňdy. Ol ýadanyny, aranyny bilmän, garry enäniň ýanyna ýetmäge howlukdy. Göwnüne bolmasa ondan gijä galaýjak ýaly gözi oba düşenden uzy gejeleň töwereginde garam-guramyň ýoklugyny anyklamaga synandy. Ony saýgarmagy başarmansoňam bütin obanyň oturyşynda ýas alamaty görünmänsoň özüne teselli berdi. Uzuk gejeleň hataryna soňra öýüne golaýlaşdygyça-da o gorkusyndan saplandy. Alty arkasy ýüklüje, goltugy nanlyja gapydan salam berip girende, Uzy geje gözüniň halys kütelişendigini aňdyrman, Altyny sesinden tanady. Alty bolsa onuň halys mejalsyzdygyna göz gezdirip, çaý gaýnadyp başlady-da, esgerlerden alan bir bölek nanyny kesip enä uzatdy, Ene, men mugallym bolamsoň azajyk paý berilýär maňa. Ana, şondan alyp geläýdim. Hany, tamşanyp gör, häzir çaý gaýnandan soň dowam edibereris. Guzy gije nanyň ysy burnuransoň, gözüne ýaş ineninem duýmady. Gasyn-gasyn bolup duran ýaňaklarynyň eňege ýakyn ýerinde ýygyrtlardan sähel tapawutlanýan dodaklary tibirdäp gitdi. Altynyň oňa bokurdagy doldy. Seni ogul, pygamberler iberdim maňa. Bilmeýän ýetişdiň öz-ä. Ene, adam adama pygamber-dä. Bu kyn güni hemaýatlaşyp, Alty ozal bir sözi şeýle ulanmaýardy. Garry ene görä geplejek boldy. Söýenişip geçirmeli. Enşalla hä diýmän aýak üstüne-de galarsyňyz. Şo günem uruş belasynyň sowlup ýörenini duýarsyňyz. Guzy gije öz ugruna aýtjagam bolmaýan ýaly, tötänden dilinden sypan terzde, emma bokurdagyndan gelýän deme derek gyzgyn howra galyp, Gözüm ýumulmasa, uruş gutarmaz maňa diýdi. Altam o söze üns bermejek bolup, ene diýip ýüzleniberdi. Sebäbi her sapar oňa ene diýende Uzy gijäniň tisginip gidýäninden telim gördi. Ene, iliň abadançylygyna gan çaýkajak bolanynyň baýnamajagyna ähli adamlar ynanýar. Şol ynamam ýerine düşer. Alty, Şol ynam meň ogullammym gaýdyp berermi diýäýer gorkusy bilen garry ene serden duýman galdy. Her näme-de bolsa, ol howsaladan daşda bolansoň, eginlerini ýazdy. Men onda bu ýagşylyklaň astyndan çykybeläýsem ýagşydyr. Çykyp-çykmaz ýaly zat ýok, ene. Siziň barlygyňyzda biz adam ahyryn. Ene, şuny aýt, ene. Sen maňa ogul bolduň. Ogullyk hyzmatyny görsetdiň, Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn, ene. Ynha, azajyk unam getirdim. On-on bäş gün oňarsyň. Ota gargylasaň-a, näme, ondanam aňryk gider. Galanyny ýene görüberis. Ol oňa çenli urşam gutarar diýjek boldy, emma ýap-ýaňky gorkan sowaly ýadyna düşüp, gönüläýdi. Men ene aýlanar duraryn. Azara galma, oglum, wah, bi pille un tapylansoň, Ýyldyz dagyndan keramat tapdy biläý. Ýagşy hoş onda. Alty ýol boýy Uzuk enesiniň açlykdan ölmejegine begenip, indiki geljek gününi peýledi. Şo günem eli boş gelmez ýaly çagalar öýi üçin bölüp goýan gandan alyp, indiki paýogyndan olary alyp gitmegi ýüregine düwdi. Altynyň garaşan günem ýetdi. Görse, Uzuk ejäniň ýagdaýy elhal. Olar ýüzbe-ýüz oturdylar. Çaý demlendiler. Alty Uzuk enäniň özüniň dillerine garaşdy. Uzuk ene-de ony aňan ýaly içini hümledip oturyşyna, ýagşyzadanyň nireden sataşandygyny anyklamaga çalyşdy. Hany aýt oglum, menlik näme aladaň bardy? Janyň saglygy ene. Alada-da bolsa boluberer. Seň aýak üstüne galanyň uly bir peşgeş maňa. Ýok, oglum, dogurlap otur. Men kysmy kempir gytmy bu jaýda, sen bolsa meni ölümden gutardyň. Aý ene, meň özümem dört-bäş ýaşlarymda Tejeniň çagalar öýünde, soňra internatda ulaldym-da. Ene mährine zar boldum. Men siz ýaly eneleň duşundan geçip gidibilmeýän. Ine men şu zeýilli, bu töwra adam-da. Häý, ogul, Tejen diýdiň, internet diýdiň. Indi bu jaýa haýsy şemal düşürip ýör seni? Indi men ene şu ýanly boldum. Size sataşanyma-da çala begenemok. Guzy ene ynanmaýandygyny ýüzüne çykarman saklanjagam bolmady-da, çytylan gaşlaryny birden ýazyp, şonuň zarbyna-da gepleýän ýaly dillendi. Maksadyňy aýt, ogul. Seni oý-pikiriň bürendigini bilip otyryn häli. Ondan-a kalbyňa düşen gowgadan aýdyber eneňe. Men ýene mekdepde mugallymçylyk etmek bilen, şu ýerlerdäki garrylar, köp ýaşan, köp bilýän adamlar bilen duşuşýan-da, halk döredijiligini toplaýan. Indi dogrymy diýsem, ene, sen bilýän zatlaryňy gürrüň berseň, menem kagyz göçürip alsam, ikimiziň hem bir halka peýdaly iş etdigimiz bolar. Men näme bilýämişim aýdar ýaly. Siziň bilýän zadyňyzyň bagasyna ýetme ýok, ene. Hany, hany, eşideli ony. Ýaman zyýat mahabatlandyrdyňmy? Ýok, ene, siz Görogly eposyny doly bilýän ekeniňiz. Indi maňa şonuň ölümi şahamçasyny aýtsaňyz bolýar. Wah, kim aýtdy ony saňa? Hä, juwana mes, sakaly ütülmiş Gurbangylyç ozan aýdandyr. Meň bilýänimi şondan başga bilýän ýokdy. Aý, ýok, ene. Ilçilikde ondan-mundan eşdiläýýär. Wah-eý, seň eşdilýäniňe men belet. Oň bir zat gulagyna degdigi wes ýadyndan çykmaýar. Emma, ogul, meni kyn güne uçratdyň-da, men aýdyp bilmeýän ony. Aýtmasaň ene, biziň iň bir mukaddes daragtymyzyň bir şahasy omurlyp galar. Sizden başga şonuň öwezini doljak adamam ýok. Miras ýitýär. Ine, ene boljak zad-a şeýle. Men ýazyp alaýsam weli, indiki nesillemize doly guwanara bir eser goýýas. Bilinmän gitsin diýseňizem, men näme diýeýin ene? Halys mirassyz galsagam, aýdyp bilmeýän ony. Indi men direg bolaýdymmy? O juwany merkiň özi gowy bilmeli muny. O mazaly bilip oturandyr meň atamyň alnynda enemiň gursagyndaky ak süýdünden and içip galanymy. Men nädip hyýanat edeýin indi? Men bilýän ene. Barynam bilýän. Seň öz ýazan gazallaryň bardygynam bilýän. Ana, şolaram halka ýetirmeli. Adam aňyndan dörän gudrat diňe oň üçin däl, il üçin döreýär. Ile-de bagyşlamaly olary. Siziň o diýýän döwürleriňizden oba göçdi ene. Hiç kim goşgy ýazýarsyň, aýdym aýdýarsyň, saz çalýarsyň diýip seni ýazgarmaz. Saňa and içirden bendelerem rahat ýatarlar. Wah, indi şeýle. Ýöne o zaman bogazyňa gezlik goýlanda ýaman bolýa eken-dä. Häý, ogul, sen meni ýaman güne goýduň-ow. Ol ujypsyzja çöp bilen ojagyň közüni dörüp oturyşyna. O çöpüň ýanýan ujy döwlüp-döwlüp, közüň howry halys eline golaý lowlaberende, zyňyp goýberdi-de, aýgytly karara geldi. Onda bolsa, oglum, aýdyp bermeli bolýan. Ýöne meň adymy hiç ýerde getirme, şoňa-da söz berip, and iç. Wah, ene, biziň bir işimizde. Adyňy aýtmasaň, kimden göçürip aldyň, ýaşaýan ýerini görkez diýip aýtsalar näme diýeýin? Adyňy aýtmasam, meň sözüme ynanmazlar. Ýok, häli munyň aldynky şahamçalaryny göçürip aldym diýdiň-ä? Hawa diýdim. Kimden aldyň? Gurbanyň çozandan. Şo juwana merkiň adyny beräý. Oň bilip oturanynam men bilýän. Ýadyndan çykan ýerleri bar diýýär. Ýalňyşaýmaýyn diýýär. Ýok, ýalan-ýaşryk sözleme diý. Men razy şoň adyny berseň, sen üşenme. Guzy ene Altynyň dymmasyna ylalaşdy diýip düşündi-de, uzak ýola şaýyny tutýan ýaly birlaý serenjam berdi. Öýüň bir o duluna, bir beýleki duluna geçip, ýüzüni ýerden galdyrman güýmeň-süýmeň edip ýörşüne, esli salymdan soň ýerine geçdi-de, Göroglyň ölümine degişli şahasy şeýle başlanýan bolmaly diýip ýuwdundy. Alty şo pursatdan başlap göçürip ýazmaga oturdy. Göroglynyň bu şahasasyny göçürip almak. Altyny Uzy geje bilen has gatnaşdyrdy. Ýogsam Altyny şondan soň, ykbal dürli wezipelere, dürli raýonlara zyňdy. Emma nirede bolsa-da, garry enesi aradan çykýança ondan aýagy kesilmedi. Uruş gutaryp, Uzuk ene uzak ýaşap dünýäden ötenden soň bolsa, onuň keşbi Altynyň göz öňünden gitmedi. Özem geň galaýmaly. Uzuk ene näçe ýaşanam bolsa, Altynyň kalbynda şo ilkinji gören keşbi, Görogly eposyny aýdyp berip oturan keşbinden üýtgemän galdy. Haçan ýatlasa, başda bir içi ýalaňaç öý, ysgyn-mejalsyz düwünçek ýalyjak bolup oturan garry göz öňüne gelýärdi. Soň aňynda hemişelik galan keşbine öwrülýär. Göwher 20 ýaşap, sataşmadyk duýgusyna sataşdy. Onuň nähili duýgudygyny hem onçakly seljerip barmady. Ýogsa başyna bir iş düşse, rus gelnejesi bilen düşünişip bilmän kösenende hem Alta derdini aýdyp arka tapynýardy welin, häzir onuň bilen baglanyşykly duýgy başyny aýlanda-da, diline berk boldy. Geň galaýmaly. Şu güne çenli hossar saýyp ýören adamyna göwnüniň bölünmegine, Altynyň hiç hili yş bermeýändigini hem bilip dur welin ondan el çekip bilenok. Dogrusyny boýnuna alanda, ondan nädip el çekjeginem bilenok. Öýde-de oňa hupbat iýmekden başga zat galmadyk ýaly, kän gözýaş dökmeli boldy. Özem gelnejesi bilen diňe erjeşibem däl, onuň ýagdaýyna düşünişibem başga çykalga tapanok. Gelnejesi bilen dawa ýitileşiberdigiçe, hödürleýän teklip bilen ylalaşyp bilmedi. Nädip ylalaşsyn? Ýalňyz agasy urşa gidip gelmän-ä gelmäni. Indi gelnejesiniň kimi näme diýsene? Oňkam düşünikli. Är ölensoň hatyn talak. Gül ömrüni kül etmejek bolýandyr. Birine garamatyny açjakdyr. Ýaşamagyň, gün dolandyrmagyň agyrdygyny Göwher görüp göýnäp ýör. Onda-da bolsa, ol agasynyň mazarynyň gyzyl gumy solmanka, gelnejesiniň öýe başga adam getirjek bolşuny ýigrendi. Diňe ýigrenmegem däl, topalaň şoň üstüne turup başlady. Emma öýde Göwheriň hilesiniň ýokdugy, arkasyny tutjak adamyň bolmazlygy dilini gysga etdi. Näme indi, on dokuz ýaşyň içinde biriniň gapysynda ýaşadynmy? Öňküsi ýaly çagalar öýünde internatdanam-a ýatak jaý bermezler. Näme etmeli? Etmeli zat belli. Eger gelnejesiniň diýenini etse-hä günde-günaşa öýlerine gelýän ýigitleriň biri bilen tanyşmaly-da, şoňa durmuşa çykmaly. Eger ýürek gobsunmasa nätmeli? Zerurlygyň seniň ýüregiň bilen näme işi bar? Gelnejeňe jaý boşatmaly. Özbaşdak ýaşamaga başlamaly. Besdir indi, birini penalap ýaşamaga seň hakyňam ýok. Göwher ine, şu pikirlerden tanyşmak üçin gelýän ýigitlerden halys basylanda, Altynyň öňünde öz dillenäýesi geldi. Käte-käteler gelnejesi bilen bolýan dawa-jenjelleriň çetiniň duýdurmanam duranokly welin, Altynyň nebsiniň agyrýandygyndan, arassa adamkärçiligi, päkligi saklajak bolmalydygy baradaky öwüt-ündewlerden başga söz eşitmedi. Şol öwütleri eşiden güni ol öňküdenem beter otly köýnek geýip, gijeleçilim etmän çykdy. Iň erbet ýerem ertesi işe geldigi. Alta sataşdygy onuň aňýanlygydy. Daşhowuz raýispolkomynda bile işlänsoňlar, günde görüşmeli, hepdede görüşmeli pillelerem boldy. Şonda Göwher gaýdyp, şuňa derdimem aýtman diýip, özüne ýegendi. Emma öýe gelende gelnejesiniň, Ozal bagtym bir ýatan bolsa, senem iki ýatyrjak bolma diýip hüňürdisini eşidende, ähli zady unutdy. Şonda ol, il ýaly kakasynyň familiýasyna zar bolup, Watan dönügi diýlip basanlaryndan soň, gelnejesiniň familiýasyny alan gününe nälet okady. Hamana özüniň bagtynyň açylmagyna özi däl-de, familiýasy günäkär ýaly jibrindi. Atasynyň adyny götermeýäne kimiň nebsi agyrsa, kimiň rehimi indi. Çagar öýünde, internatda saklap okadanlaryna şükür et. Indi başyň sarap bilmeseň, öz siňegiňi goramaga gurbatyň çatmasa, ili familiýaňy günertläp oturma. Şeýde-şeýde Göwher oda düşdi ýördi. Ýöne Alta gözi düşenden ýüreginiň ersip gitmegini welin, diline alyp bilmedi. Üstesine, Alta-da soňky döwürde bir başagaýlyk aralaşdy. Ispolkomyň başlygy bolan adamyň wagtynda öýüne gitmeli däl diýen kanun ýokdur-a. Ýa indi ondan-mundan gaçgaklap ýörşümkä? Kimden gaçsa-da, internatda bile bolan gyzdan gaçar öýdüp, Göwher birjigem pikirlenmeýärdi. Araky waka bolmadyk bolsa-ha, Göwher asla-da göze-başa düşmege düşmezdem. Ikisi Daşhowuz şäherindäki çagalar öýüne bile gidenlerinde, dilewarja Zyba şeýtanyny getdi-de, ody ölçerdi oturyberdi. Göwher daýza, aý, Göwher daýza! Zybajyk onuň elinden tirkeläp, köýneginden çekeläp ezilendi. Bäriňe bak, bäriňe baksana, Göwher daýza! Hawa, Zyba jan, ine bakdym aýdyber. Ýok, däde Alty senem bak. Bakdym Zyba. Siz toý etseňiz, bizem çagyrarsyňyz gerek? Göwher lap-lap ýanara gelen ýüzüni zordan Alta öwrüp, ýuwdunyny duýman galdy. Altam oňaýsyz ýagdaýa düşendigini gizlejek bolup azara galdy. Çagyrarys, oň gürrüňi bolmaz, sizsiz toý bolmaz, Zyba. Zyba näçe utananam bolsa, Altynyň sesiniň üýtgändigini, çyndan däl-de häki çaganyň raýyny ýykmajak bolup jogap berýänini aňdy. O şondan soň hasam ýygryldy. Emma Zybajyk ýene ony öz gününe goýmady. Sen-ä Göwher daýza bolýa diýeňok. Oý-pikire ygtyýaryny aldyran Göwher Zybanyň bu soragyna jogap höküminde däl-de öz ugruna dillendi. Däde Alty näme diýse şo bolar, Zyba jan. Onda hemmämiz maşynly öýüňize bararysmy? Hezillik bolar. Haçan bolýa toý, Göwher daýza? Olar Zybanyň ýanyndan gaýdanlarynda, daşyny seretseň, uruşyp aýrylyşdyrarmyka-da diýdirjek. Sebäbi aralaryndaky ýatan gümürtik pikirler bir mina münende gepden, duýgynyň uzdurýandygy hemmelere mälim bolsa gerek. Häzir bularyň haýsy öňürti dil ýarsa, uly bir duşmançylyk eden ýaly boljakdygy ikuçly däl. Oňa derek näçe dymdyklaryça, aralary ýakynlaşyp haýsydyr bir göze görünmeýän mähir kalba siňip barýan ýaly. Alty häzir mümkin bolmadyk zadyň amala aşjagyna ynansa, Göwher esli wagtdan bäri özüni köseýän duýgynyň aýan bolanyna begendi. Diňe bir begenjem däl. Altynyň meýliniň bardygyna-da göz ýetirdi, guwandy. Her näme-de bolsa, aýgytly sözi Altynyň aýtmalydygyna garaşyp, käte bir tisginjiräp barýardy. Alty ony uzak kösemedi. Göwher, biz biri-birimizi ýaňy tanamaly-ha däl, ykbalymyzam birmeňzeşräk. Ýöne durmuşda bulardan başga-da has derwaýys ýürekdeşlik gerek. Şo bolmasa, gün-güzeran atly arabaňy tigirlemegem aňsat däl. Meň bolsa seniň bagtly günüňe şärik bolup bilsem armanym ýok. Ýöne meniň ugrum, ýolum kesgitlendi. Maksadymam aýdyň. Bu kyn ýolda sen ejizlemän bilermikäň? Men-ä näme, yňan ugrumdan dänjek gümanym ýok. Şonuň üçinem durmuşdan el maýyşlyga garaşybam duramok. Alty, sen maňa belet ahyryn. Heý, meň höwes eder ýaly günüm barmy? Şol öýden bir gün öň çyksam şonça gowy. Heý diýsem, diňe zerurlyk üçin boýun burýan duýdaýma. Men saňa ynanýan, galanynam özüň bil. Wada bile durmuş gurup bolmazmyka diýýän, durmuş görkezer. Sen mamla Göwher. Yza çekip oturmarys. Men ozalam kän oýlandym. Ýöne saňa duýdurmaga ýaýdanyp, özümi kemsidip gezdim. Bu gün bolsa, maňa derek Zybajyk aýdaýdy, meň maňlaýymdandyr-da. Dogrusyny aýtsam, meň bütin durmuşym şular ýaly tötänlikleriň hasabyna dowam edýän ýaly. Bolmasa, mekdebiň mugallymlygy nire, raýispolkomyň başlyklygy nire? Ynanansoňlar, saýlansoňlar işlemeli. Ýöne öz etmeli işim däldigini bilip durun. Näme kynmy? Gep kynlygynda däl, Göwher. Ýürek bir zady küýseýär. Boýnuňdan dakylýan zat başga bolýa galaýýa. Ýöne, ýerim tapjagyma ynanýan. Instituta gel diýýäler. Bararyn şoňa. Ýeri bolýa, bu günki tötänlik biziň bagtymyzy oýardy diýeli. Onuň oýardygam bolsun. Diýip bolmadyk bolsa, entegem hyýaly arzuwyň yşkynda gezerdik. Göwher sähelçe sägindi-de, Altynyň sözüni tassyklaýandygyny aňladyp baş atdy-da, egin-egne diredi. Alty ömründe ilkinji ýola gyz maşgalanyň gysmyljyramasyndan deminiň tutulýandygyny aňdy. Ýöne şonda-da, bi ýakymly duýgudan aýrylyp bilmän, Göwhere baka yrylýandygyny bildirip söýget boldy. Gurbangylyç uzyn ýüzüni gyşyň aýazly gijesine tutup sakgal-murtuny gyrawa basdyryp. Gap kakanda çakylykdan ýyny bez bolan Alty Amanow, ýitigini tapan ýaly begenmeli halyna bir zatlar syzýan tüňňüni zordan erk edip gapysyny açdy-da, öýe girmegi ündedi. Emma gojanyň girmäge milt etmän seredip durşuny görenden soň özüni dürsedi. Atam, gir. Işläpsiň weli azajyk geňirgenäýipdirin. Ýok, oglum, men girmäýin. Biler bolsaň, men bir etmesiz iş etdim. Şu ýazygymy etmeseň, öýüňe-de girmeýän, bir owurt suwuňy-da içmeýän. O nähili iş bolýa, ata? Şu gün azanynda biler bolsaň, bir gara bela baryp, Gorkut atany Altamana bereniň çynmy diýip allajy ýaly ýapyşdy-ow. Ýalan sözläbilýänmi men, berdim diýdim. Altamanow göçürip aldy diýdim, o bela bolsa göçürip alany çynmy diýip bükdüriberdi. Aýdanyma ynanman ahmal görýä. Zalym tap. Ýöne o gara bela gaýdandan soň gitdi meňkisi. Biler bolsaň oglum, aýagymyň teýinden ýer süýşen zeýilli bolaýdy. Bolman nätsin-di. Onuň münüp baran maşynam bi ketde kişileň münýän maşyny. Men ýeriň pessi bilen at atlanyp jünedim bäri. Hä, ogul. Başyňa bir bela inderdim gerek. Şu ýazgym etmeseň bolmaýar. Bir aýagymy, ýok, sen diňle, bir aýagymy göre sokup otyrkam, hyýanata galdym şeýdip. Ýok, atam. Eposlary berdim. Olam Alla diýip dürs sözi aýdanyň üçin, başa düşjek sowka dözmesek bolmaz. Hany gowusy gir öýe, demiňi dürse çaý-suw iç. Ýok, ogul. Onda sen makul bilseň, şol gyzgynym bilen aşaýyn çatmama. Bir erisem, gabyr gyrasy ýakyndyr maňa. Gaýdaýyn, emma ahmal bolma, yzgyt ýok şo gara belada. Alty Amanow Gurbangylyç ozany ugradandan soň, çagyrylmasyz gapylara çagyrylyp kemsidilişini, dogry sözüniň gara şaýada geçmeýändigini ýene bir ýazala ýatlady. Iň ýaman degýän ýeri-de, hanja ýörese, gün-günden yzynda gözüň bardygy. Institutdaky bile işleýän mugallymlarynyň arasynda-da özüne gyýa garaýanlaryň känelýändigini, hatda kölegelerinden gorkýan ýaly oýturyklaşyp geçýänleri göz-görtele masgara etjek bolýandygyny duýmalydy. Näme etmeli? Gurbangylyç ozanyň ýanyna oňat niýet bilen barmadyklary köre hasa. Diýmek, bu gapynam olar aýap goýmazlar. Gorkut atany näme etmeli? Bu ýapasy olaň eline berenden, alty etini dogram-dogram edenlerini gowy görjek. Nirde saklamaly? Olar geläýse, sorap oňmajaklaram belli. Hossar-howandarlar tapmaly. Alty Amanow häziriň özünde bu öýden Gorkut atany alyp çykmasa, üstüni basdyraryn öýdüp, aýagyna ädigini gowallaň sokdy-da, tüwdürilip daş çykdy. Ol goltugyna gysan eposyny rowa görjek adamsy barada oýlanman, gaýtam onuň şu demde ýadyna düşenine begenip, şuralara bakaýyňdy. Ol rus zenany bilen Daşoguz rayspolkomynda bir işlänsoň, onuň häsiýetine, türkmenleriň gelip çykyşy, gadymy nesli, mirasy barada gürrüň berende, özünden beter tolgunyp diňleýşini göz öňüne getirdi. Üstesine-de, onuň özündenem beter lebzine halallygyna, sözünden dänenden, ölenini amatly saýýandygyna birnäçe ýola göz ýetirendigini ýatlap, Olara ýetmäge gyssandy. Ol şo howlugyp barşyna-da, halasgärine ýetäýse, öz telim ýylky zähmetiniň köýmejegine, Gorkut atanyň ynamdar ele düşjegine begendi. Ýöne begendigiçe-de, edil yzyndan yzarlanyp gelýän ýaly boldy. Garşysyndan bir gara görünäýse, hany dur diýäýjek ýaly sowrup geçdi. Her näme-de bolsa, aralarynyň uzak bolmazlygy ony bu howpdan tiz halas etdi. Şura Altyny aýdyşyndanam beter gowy garşy aldy. Bir meýdan derdinişip oturdylar. Döwre, zamana, adamlaryň bolşuna janlaryny ýakyp, birneme dertleri ýeňlän ýaly boldy. Youtube Mirasym kanaly. Alty gaýtjak bolanda-da Şura, Alty, şu gapydan çykanyňda, Örän başyňy dik tutup gitgin. Bi mirasy men däl, gerek bolsa, meň neslimem aýap saklar. Zähmet seňki. Oň başga adamyň eline düşmejegine ynanaý diýdi. Alty Amanow eposy hak öýüne gowşuranyna begenip uzakly gije işledi. Diňe daňa golaý irkilende, ony irden oýaryp öýünde ördüler. Emma Gorkut atany ele salyp bilmänsoňlar, Gurbangylyç ozan ikisini kezzaplykda aýyplap çykyp gitdiler. Alty Amanow bolsa olaryň bu sözlerini pitiwa-da etmän, teýeneli sözleri janyna agyrsyz duşundan geçirdi. Emma işine gelende welin, oňa ýörite garaşylyp oturylandygyny aýtdyrmazdan aňdy. Aňyşy ýalam şo wagtyň özünde 12 ýyla golaý türkmen dili we edebiýaty hem-de taryh kafedrasyna müdirlik edendigine garamazdan, esasynam aýtman, aýtmalydyram öýtmän, mugallymçylyga geçirilýändigini yglan etdiler. Daşyna aýlanýan çorçugyň çygryndan çykmaga çalyşmasa, özüne garşy başlan hüjümiň aýylgançdygyny Alty Amanow duýanam bolsa, syr bildirmezlige çalyşdy. Ýogsam ol adamlaryň uçdantutma erbet däldiginem bilýärdi. Boýnuny burup barsa, olaň arasyndan derdini paýlaşyp, duýgudaşlyk etjegiň tapyljagynam ynanýardy. Ýöne näme üçindir olar juda azalyp, uşan ýalydy. Şonuň üçinem ol adamlaryň gözlegine çykman, tebigatyna uýup adyllyga sygyndy. Diňe iş däl, her sapar bir bahana bilen kemsidilmeleriň tygy bilen bagryny para-para edenlerine-de, ol adalatyň hatyrasyna, içini döküp, dogry sözüne daýana-daýana köşeşmegi maksat edindi. Emma düwün barha çigşi ugrady. Alty Amanow gitdigiçe beterinden beterine ýolugyp, bihaýalygyň ejirini çekmeli boldy. Şonda-da ol özüniň zannyna guýlan gaýduwsyzlygyndan garşydaşlarynyň aňsat keçelle kakmagyna ýol bermedi. Partiýanyň Daşoguz şäher komitetiniň býurosy onuň bilen bellisini etmek üçin aýgytly darady. Toplanan maglumatlar okalyp barlanandan, Alty Amanowy it alan sanada döndermek isleýändigi äşgär boldy. Alty Amanow pulda çykyp gepleýänleriň ýüzüne seredip, olaryň içini daşyna çöwrüp oturyşyna ahyr söz aldy. Siziň maksadyňyz maňa aýan, adamlar. Dogrusyny aýtsam-a, siziň häzir öz maksadyňyzam, pikiriňizem ýok. Iki egniňiziň üstünde bir gaba zady göterip ýörseňizem, näme üçindir, özüňizem bilip barmaýana meňzeş. Oturanlaryň hiç birine-de bu sözler ýaramady. Olaryň biri özüni Altynyň diýýän adamlarynyň arasyna goşaly gelmez. Beýleki biri onuň başga sortdan bolup höwes edere zadynyň ýoklugyndan zeýrenip begendi. Has dyzmaç adamyň biri bolsa Alty Amanowyň sözüni böldi. Özem şeýle etmäge haklydygyny, agzyndan bir söz çyksa yzynyň ýetiriljekdigine uly ynam bilen ýüreginiň däl-de, heçjikleýän sözlerine agram salyp dillendi. Onda bi mesele çözmäge ukypsyz-da. Belki, süpük saýýansyň bizi. Altunyň äheňinden, gep urşundan baha berip, kişi syrty bilen syrtly bolýan bende, aňňal ýaly burnuňa zor salyp, hoňňullyň bilen düwüni çigişdirip, syrtmak atmanyň ugruna çykdyňmy? Zeleli ýok. Bi meň garaşmaýan zadym däl. Ýöne senem-ä ýüzüňi dalak ýaly gögertmeli bolarsyň diýip, saýhally gürlemegiň gamyny iýdi. Hawa, siz mesele çözýän adamlar däl. Meniňçe islendik zadyň çöwre ýüzüni görmek üçin taýýar bolup, eň diýlende tüwdürilip gaýdybermäge taýýarlanan adamlar. Häzir bolsa Merkezi komitetiň wekiliniň öwreden heňini çalmaly. Hany ýoldaş Amanow, esasly gürlemäge geçiň. Siziň şunça ýyllap ýokary okuw jaýynda sapak berşiňize haýran. Student görgülileriň-ä ýüregini siz suw edensiňiz. Aýdylan-diýlenleri edil siziň aýdyşyňyz ýaly kabul etmäge taýýar studentlerimiň häzir tassyklajaklary bardyr. Oňa menem ynanýan. Ýöne o dil ujundan şeýle bolýa nätjek. Aslynda suw bolup buýanky bolup azar çekjek ýürek barmyka olarda? Gep häzir ol adamlar hakda däl. Hawa gep häzir sen hakda, seň meseläň barada. Men barada bolsa hany aýdyň. Siz menden näme ýazyk tapyp, partiýadan çykarjak bolýaňyz? Jenaýat iş etdimmi? Döwletiň emlägine el urdummy? Işimi oňarmadymmy? Ýa biriniň namysyna degdimmi? Hawa, şu aýdanlaryňy biz saňa aýtmalydyk. Oňat özüň bilýär ekeniň. Şeýle-de bolsa, biz ýatlamaly bolarys. Ýok, bagyşlaň welin siz kimiň adyndan gürleýändigiňizi ýadyňyzdan çykarman, esaslandyryp aýtmaly bolarsyňyz. Ýöne, o sesiň soňuny burnuna salyp, ýaňsy äheňine geçenini duýman galdy. Ýöne ikiýüzlülik, oň nämeligine parh goýmazlyk siziň zannyňyzda bolmagam ahmal. O bolmaýanda-da, gyrylmajak ganat saýýan endigiňize eýerersiňiz. Ýoldaş Amanow, siz bizi günäkärlemäge howlukmaň. Şu oturan adamlar seniň meseläň bilen ýygnandylar. Biziňki bilen däl, saňa esas gerekmi? O bar, haýsyndan başlaýyn? Işiňi oňarmaýanlygyň üçin müdirlikden boşadylanyňymy? Hawa, ony edýänlerem siziň taýyňyz. Siziň bir eliňiz, görle muny. Ol hasam eginlerini ýazyp, iki elini serdi. Indi olaram ýaramaz adam boldular. Aý, biziň dordugymyz-ow. Ýetmeýän ýerimizem ýok. Ol ýene äheňini gowşadyp, akylly sypatda gürledi. Ýok, ýok, ýoldaş Altamanow. Siz iş bitirýän bolsaňyz, partiýa, hökümet sarpaňyz tutardy. Ähli ýerini gömüp oturmaň. Dik ýeňselik nirede geregem bolsa, faktlar ýüzüňe aýdylyp durka egilmeli bolarsyňyz. Altamanow onuň sözüniň ýarynam diňlemeýän ýaly bolup oturyşyna birden ýerinden turdy. Bagyşlaň welin, siz haýsy partiýanyň, haýsy hökümetiň adyndan gürleýäňiz? Men ýene-de bir ýola ýatladýan, siz öz sözüňize jogap bermelidigiňizi unutmaň. O ýene sene geçdi. Bolmasa maksadyna ýetmen öýtdi. Diliňi sala goýberseň, ökünip yzyndan ýetip bilmersiň. Bu ýerde bir ýa iki adam oturanok, aýdýan zatlaryň diňe maňa-da degişli däl. Hemmämizi bir aýakdan sürüp, masgaralamaga jan çekme. Seň bilen ýaňkalaşyp, eňek gaňryşmaga ýygnanmadyk. Bilmeýän bolsaň, bilip goý. Biziň üçin ýalňyz partiýa, ýalňyz hökümet bar, şoňa-da gulluk edýäs. Bolýa örän gowy. Men ylalaşýan siz bilen. Onda siziň diýýän partiýa hökümetiňiz meni üç ýola Türkmenistan SSR Ýokary Sowetiniň hormat haty bilen sylaglady. Halk magaryfynyň otliçnigi diýen nyşany gowşurdy. Medallar barada gürrüňem etmäýin. Eýsem siz şu döwlete, şu partiýa gulluk edýän bolsaňyz, olary inkär etmezdiňiz. O mahal häzirkiň ýaly bolgusyz işlerle meşgullanmansyň. Indi bolsa üstünlikden baş aýlananlardan bolup, Baýmuhammet Garryýewdirin diýdi, Mäti Kösäýewdirin diýdi, ana, şolaň guýrugyndan aslyşyp, şolaň tabşyrygy bilen Gorkut ata diýip bir ýok zat tapdyň. Oň bilenem oňman, edeniň öňünden gidensoň, göre-bile halk duşmanynyň gyzyna öýlendiň. Indi seniň öňüňden çykylaýmasa, beterinden beterine ýorugyp barýaň. Gepi doldup oturma-da, gowusy şoňa jogap ber. Bolýa men jogap bererin. Altynyň gahardan ýaňa depesi jybyrdaberdi. Agzy kepäp bilkastlaýyn töhmediň howry dodaklaryna çabyrady. Her näme-de bolsa, gany gyzmaly gitse. Diňip oturanlary, maslygyň daşyna üýşen börüler ýaly şekelemäge öjükdirjekdigini aňyp köşeşdi. Soňra özüniň äheňi bilen diňlemek islemeýän adamlary ümürikdirmäge çalyşdy. Biler bolsaňyz, men Gorkut ata eposyny göçürip aldym. Halkyň iň bir gymmatly eposyny, biziň geçmişimiziň, gadymlylygymyzyň aýnasy bolan eseri ýazyp aldym. Oturanlaryň biri hemmeler eşder ýaly aýgytly, Nadanlygymyzy şunça ýyllardan soň nadanlyk bilen ýatladyp, dini tapyndyny iliň boýnuna dakjak bolýan nidä diýip dillendi. Alty oňa ähmiýet bermän, öňki äheňini saklady. Ýöne bu meselede men meniň mugallymlaryma günä ýüklejek bolup çytraşyp oturmaň. Men olaryň tabşyrygy bilen däl-de, öz ýüregimiň emri bilen. Emir sözüni düşünmezler öýdüp sägindi-de düzediş berdi. Permany bile ýygnadym. Eger mende şo duýgynyň oýanyp size-de köremeýänligi üçin aýyplasaňyz, ynha men Aýbyňyz bolsa ýükläberiň. Diňe siz däl. Şu güne çenli Gorkut ata eposyny dini epos, ony okamak, öwrenmek bolanok diýip gazaply darandyr. Hany indi siz A diýjek boluň-da göreýin. Başarmarsyňyz. Sebäbi onuň hiç ýerinde türkmeniň täret gylyp namaz okaýşy barada aýdylanok. Aýdylýan bolsa, aýdyň eşideliň. Ýa bolmasa haýsy boýunda bidöwletlilik bilen adalatsyzlyk wasp edilýär? Eger şeýle bolýan bolsa, dine ýugrulan bolsa din wekilleri bir eýýäm eýe çykyp, ady-wadasyny arşa götererdi. Sebäp diýseň, olar siz ýaly partiýa duwlanyp, ne bir zatlary ýere sokmaga ukyply däl. Indi durmuş guran maşgalam barada. Aýtmasy zady aýtmaly bolýanyma namysym edýän weli, başga lajym ýok. Eger adalatlylyk bar bolsa, atasynyň adyny gyzyna rowa görülmän, indem tebigatyň beren mertebesinden, hukugyndan mahrum etjek bolýanlygyňyz üçin, ilki bilen siz jezalandyrmaly. Galyberse-de, şu günki duşman saýylýanlaryň, men palankes diýip döşüne kakýanlaryň arassadygyny biz göre-göre gelýäs. Ine, siziň maňa ýüklejek bolýan günäleriňiziň-ä birinde esas ýok. Ýöne näme, siz her zat etmeli welin Merkezi Komitetiň wekiliniň, has takygy, sekretaryň tabşyrygyny berjaý etmeli. Meni amana getirip, ýere sokmaly. Eliňizden gelenini aýamaň. Näme etseňizem, siziň öňüňizde men müzzerip ýa ýaýaklap biljek däl. Men öz pikirimde galýan. Oňa adam oglunyň zeper ýetirip bilmejegine ynanýan. Gutardyňmy sözüňi? Gutardym. Indi siz başarsaňyz gazany salyp gaýnadaýyň. Beýdip ýörmäne biziň wagtymyz ýok. Partiýanyň agzasydygyň baradaky bilediňi stoluň üstünde goý. Şunuň bilen ýüregiňize buz çöken ýaly bolýan bolsa alyň. Alty Amanow diýjegini diýip, içini sowadanam bolsa, biledine ýapyşyp stoluň üstünde goýanda ýüregi sowulan ýaly boldy. Diňe garşydaşlarynyň arkan ýüzin gaýyşyp, gerkilleşip oturyşlaryna gözi düşende, ýene bu ahwalatyny gizlemäge ýetişdi. Ertesem göreşsiz oňup bilmeýänligi üçin, Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkezi Komitetiniň sekretarynyň entek Daşhowuzdan gitmändigini eşidip, ýanyna girmäge synanyşdy. Emma ol, Ulalyp oňalmadyk Alty Amanow bolsa gürrüňim ýok oň bilen. Özüňiz gürleşiň diýdi. Onuň sözi söz bolansoň, bu oblastda Altynyň sözi diňlenjegem bolup durulmady. Oňa derek partiýanyň Daşhowuz oblast komitetiniň sekretary öz çykyşynda Alty Amanow barada ýörite durup geçdi. Düzülen düzgün öz heňini örän dürs çalyberdi. Ertesi ol işe baranda, oňa mugallymçylyk hem rowa görmeýändigini aýdyp, Gazeti okadyňmy diýdiler. Emma Alty Amanow iş ýok diýlen bilen ylalaşman, institutyň direktory Aşyrlyýewiň ýanyna bardy. Ol Altynyň çekinmän gapydan girip bilşine ör-gökden geldi. Saňa aýtmadylammy iş ýok diýip? O näme üçin iş ýok maňa? Ýok bolsa ýok bolar-da. Ýoguň näme semelip duran şahy bolmalymydy bolmanda? O bir gyra garap hoňňuldady. Entegem hor-hor bar-ow muň. Ýok, siz işden çykarýanlygyňyz sebäbini aýtmaly bolarsyňyz-a. Aýtman. Näme üçin sözümi zaýalamaly? Bar, kadrlar bölüminden zähmet depderçäňi al-da, okaber şony. Alty Amanow hakykatdanam zähmet depderçesini alyp okamaga durdy. Türkmen dili edebiýatyny okadyp bilmeýänligi we moral taýdan bozuklygy üçin. Bu sözleri okanda Alty Amanowyň gahary süýr depesine urup, gözleri garaňkyrady. O şundan ýeňil günäniň ýüklenmejegini ozaldan bilýänem bolsa, näçe ýyllap bile işlän adamyň şeýle sözleri ýazyp bilşine çydamady. Altynyň göwnüne gaty-gaýrym diýişmedik. Ýaman söz eşitmedik adamyňa şeýle baha berip ýazjak bolanyňda, eliň şel açaýmaly ýaly. Emma görse eller şelem açanok, diller lalam bolanok. Ol şu güne çenli adamy näçe tanaýan diýse-de, ýüzüne gülüp bakýan adamyň ýylanyň zäheri ýaly zäherini ýüzünden okap bilmändigine jany ýandy, ýüregi agyrdy. Dem diýip dartany ýalyndan ýakymsyz otdan ötüren bir zat boldy. Ol bu yzany çekip, birneme köşeşmek üçin özüne igendi. Olam özüni tanatmajak bolup, şu güne çenli örtenip bişendir. Gargyna-gargyna ýer sermändir. Heý, meniň oňa duýgudaşlyk bildiren pursadym bolupmydy? Bolmandy. Çyda indi senem. Alty Amanow näçe çydamlylyk etse-de. Adalatsyzlygy, töhmeti süňňüne siňdirip bilmän, ara gün düşürmän Aşgabada, Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkezi Komitetiniň birinji sekretarynyň ýanyna gaýtdy. Ol bolmanda-da öz ykbalynda iň ahyrky pursada ýetip düzeläýmese, aňsatlyk bilen goranyp bilmeýändigini aňýardy. Şoň üçinem Merkezi Komitetde sözi diňlenmez öýtdi. Emma birinji sekretaryň ýanyna goýbermediler. Onda-da hak-hukuk barada gürrüňem etmän, birinji sekretaryň adyndan gürlediler. Diňlemek islemeýändigini aýtdylar. Alty muňa ynanmady. Ol Halk Magaryf ministrligine ýüz tutdy. Ministr birinji sekretar bilen telefon arkaly gepleşdi. Alty Amanow aşaklyk güli onuň ýüzüne seredip oturyşyna, ministriň gaşlarynyň bir ýygrylyp, bir ýazylyşyndan närazylyk bildirýändigini aňdy. Onda-da bir adamyň ykbaly çözülende, bir adamyň üsti bilen, müňläp adamlaň ýagdaýy, haly ölçerilýändigi ýadyna düşende, Alty Amanow umydy elden bermedi. Näme etse-de ministr gepleşigi gutarandan agyr dem alyp, agyr ýüküň aşagynda galan ýaly esli oturandan soň, Alty Amanowiç, şi bölüm müdiriniň ýanyna baraýmasaňyz bolmazmyka diýýän. Birinji sekretar habarly. Ýöne jogaby bölüm beräýjek ýaly diýdi. Ministr öz borjuny ýerine ýetirdi. Mundan aňry gidip, öz işgäri barada alada edibem biler, etmänem. Galan zatlar onuň ynsabyna, ýüregine bagly. Hiç bolmanda, özünden gaty görülmez ýaly hereket etdi. Alty Amanow garşydaşyna jogap gaýtarmazdan şeýle oý-pikirleri serinde aýlady-da, hoşlaşyp çykyp gaýtdy. Ol ýene şo bir endigine eýerip, ertesi Merkezi komitetiň bölüm müdiriniň ýanyna ýazylyp, köşgüň Ol hiç bir gümansyz koridora aýak basanda şeýle pikir etdi. Gapylaryndaky ýazgylary, familiýalary okap barşyna, bölümiň däl-de, birinji sekretaryň gapysyny açdy. Mümkinmi? Äpet stoluň aňyrsynda oturan adam Alty Amanowa närazylyk bile garady-da, arkan gaýşarylyp dillendi. Hawa, giren bolsaňyz mümkin bolýa-da. Men Alty Amanow. Aňlaýan. Meň kimdigimi bilmän gelen dälsiňiz aýdyberiň. Aýtsam, men işden boşadyldym. Indem işlemäge iş berenoklar. Bu zatlaryň nähak edilýändigine-de men ynanýan. Ýöne edip biljek alajym bolmansoň, siziň ýanyňyza geldim. Ýogsam men bölüme barmalydym. Barmadym. Maňa siziň sözüňiz, siziň kömegiňiz gerek. Siz telek iş edýärsiňiz. Partiýanyň kabul eden kararlaryny äsgermezlik edip, soňam günämiz ýok diýýäňiz. Bolmanda-da hiç bir adam öz günäsini boýnuna alasy gelenok. Bolýa, men size öwüt berere çakym ýok. Iş diýýäniňem ministrlikde çözmeli ekeniň. Biziň wezipämize o giribem duranok. Ýöne, ol öňündäki sygryň dili ýaly kagyzjyga seredip, delil tapanyna begenýän ýaly arkaýynlaşyp gürledi. Sowet Soýuzynyň Kommunistik partiýasynyň Merkezi Komitetiniň sekretarynyň Özbegistandaky türkmenlere türkmen dilinden okatmaga spesialist iberiň diýen telegrammasy bar. Şu ýerik gidip bilersiňiz. Indi maňa öz respublikamyzda ýer ýokmy? Ýok diýip hasap edäýiň. Sebäbi size respublika, il-gün gerek däl. Bir-de siziň maňlaýyňyza çykan zat. Gidiň şo ýere işläň, özüňizi görkeziň. Şundan amatly zady men-ä göremok. Men gitmeli bolsam gidäýerin. Ýöne men henize çenli ýüz görüp gapyrga syran adam däl. Respublikanyň garamatyny göterjek egin däl eken siziň egniňiz. Adalatyň nämedigini seljerjek üşügem sizde ýok ekeni. Türkmen tüýs gahar gelende ýurdy alehekek sorar diýýä. Menem şony diýmeli bolýan. Diýmelisi weli ondanam beterräk. Ýöne bir-de uzak durmaz. Soňuny göreris. Döwletiň ömri asyrlar bilen, adam ömri günler bilen ölçelýär. Bolýa sag boluň. Ýüki inere ýükläýseň. Görüp otursa, ol hak işlere nähak diýýär. Sekretarlaram, beýleki adamlaram mamla, geregi şu diýýärler. Üstesine, dilini ýygman göwnüne gelenini aýdanyna birinji sekretar dagy, Bolşuň şu bolsa, geýregiň galmaz diýip igendim. Atylýan myjabatlar tutuşa-tutuşa ýüzüni garört edendigini Altamanow öz öýüne gelende duýdy. Ol aýalynyň, çagalarynyň ýüzüne dogurlap seredip bilmän, heleý, Hally rahat. Men-ä muňa çydamaly, çydarynam welin, sen näderkäň diýip ýegşerildi. Göwher heniz adamsyny beýle halda görmänsoň, ar-ahmyra örtenip. gahar-gazaba gaýnaýan adamsyny naharlamagyň ugruna çykdy. Özem häzirkisi ýaly ýüreginiň awan mahalynyň ýokdugyny ýatlap derdi paýlaşmagyň ýollaryny agtardy. Näme etse-de, şa öňküleri ýaly adamsy salgy beräýmese, kesgitli bir zat aýdyp bilmejegine göz ýetirensoň, daşky sypatyndan syr bildirmezlige çalyşdy. Oňa çenli Alty Amanow daşynda kebelekläp ýören aýalyna mähirli habar gatdy, Göwher, durmuşymyz-a agyrlaşjak welin, sen çydarmykaň? Jogap ýerine gözler gözlere dikilip gürleşdi. Aýdýanyň näme, Alty? Başyň dik bolsun, janyň sag bolsun. Gün-güzeranyň bir alajy bolar. Söýenişen ýykylmaz-a diýipdirler. Ynam bolan ýerine söýgem, söýgedem bolar. Özüň dälmi ajy ölmez, alňasan öler diýýäň. Ýa, Göwher göwnüne gelen gorkusyny nazary bilen, Maňa dynmajak bolýaňmy diýjek boldy-da, ätiýaç edip gozgalaňa düşdi. Ol bu duýgusyndanmy, ýa adamsynyň haýsy pikirdedigini doly anyklap bilmeýändigine edýän ahmyryndanmy, garaz, barha bujurygy artýan düşnüksizlik halys ýüregine düşüberenine dillenjek boldy. Emma adamsynyň eýýäm başga-başga pikirlere ulaşandygyny oturyşyndan aňyp öz işine gümra boldy. Alty Amanow hem, hakykatdan-da, aýalyny unudyp, öz-özi bile gidişdi. Öýüňden öwzaryňdan bizar bolup, gapy-gapy aýlanyp aldyň gerek aklyňy. Belli işiň, aýlygyň barka, ýüzüň ýeňsäňe öwrüldi. Hor-homsy çagalaryň görýän gününi it görse, gözi agarjak. Paltaň daşa däl-de, hut öz maňlaýyňa urlup dur. Şonda-da amana gelmejek bolup ýer depýäň. Belki, zeleliň ýaryny gaýtmagam bir peýdadyr. Zelel diýen sözi ony juda örtedi. Indi ýap-ýaňky pikirleri kimdir biri aýdan ýaly, Alty Amanow gazaba mündi. Zelel? O nähili zelel? Şum indi zat seljerip bilişiň. Sen tükeniksiz baýlygyň üstünden baryp, susup almanyň ebeteýini tapman duranyňdan bihabar bolan bolýarmyň? Şeýtanyň alyna gitme, biler bolsaň, bimessep bigänedir. Ygraryndan dänip ýola durýan kişileri toba getirjek, öz ýüregiňe ýylylyk berip, gowy dünýäňi dolduran Gorkut atany, Göroglyny näme bilen çalşyryp bolar? Aslynda, seniň üstüňdäki bazar şoň üçin dälmi ahyry? Ýa indi, dirikäň olar, olar diýip duşman saýan adamlaryňy atlandyrdy. Däl-de, öz eliň bilen üstüňe gum sürjek bolýarmyň? Arkaýyn bol, hyýanat etseň, bu toprak üstüňi örtüp penasynda saklar öýtme. Şagala şam bolarsyň. Ondan-a barly bolan baýlygyňy ile ýaýjak bol. Mirasdar bolup bilseň, armanyň näme? Alty, näçe diýseň, soňky pikiri bilen ylalaşasy gelýä welin, ýene-de bir ýerden edil şeýtan bolup başga ynamsyzlygy ykrar etdirjek pikirler aralaşdy-da, basmarlaberdi. Ine onsoň biri-birine meňzemeýän iki Alty çapraz pikirleri orta atyp harsaňlaşdy. Häý, Alty! Miras baýlyk diýen zadyň kime gerek? Sebäbi o hemme zadyň ornuny çalyşýan pul däl ahyry. Sen halkyň zady, edebi mirasy halka, millete gerek diýip ynanýaňmy? Ynanma. Millet ondan elli bizar. Bu milletiň gaflat ukusyna bataly bäri müňläp ýyllar ötdi. Diňe oýanmaly ykbalyň agysyna aglan gerçekleň nalasy galdy. Senden, menden, ýene-ýenelerden nämä garaşýaň? Dartylyp duran nogtanyň derdinden boýunlar oňurlara gelensoň göz ýumup, goňşa-golama pitjiň atýan il bolup galdyk. Indem muňa uýup, gedemlige gerňelip ýaşamaga ram eden halka öwrüldik. Köpeli gepleme. Ähli günäni halkyň üstüne atýan adamlardan halk ýasama, biler bolsaň, soky daşyndan depä täç bolmaýşy ýaly, olardan halk bolmaz. Bolmaz bolmazyň näme? Bola-bola gelýär. Eýsem seň paň palankesiň baýlygy diýip toplap ýören zadyňa eýe çykýan barmy? Ýok. Bolmazam. Bi diňe öldürmez, güldürmez, saňa ýolgan ýoň kesel. Bolsun men razy. Ýöne gorsuz çaryň bolmaýşy ýaly, gönezliksiz gatygyň uýamaýşy ýaly, mirassyz, geçmişsiz geljegiň gelmejegine ynanýan. Aslyny pitiklän milletiň körüginiň köremejegine meň şübhäm ýok. Men ýüzümi hanjak tutup ugrasam-da, atam Gorkudyň tozuny gözüme sürtüp, owazyny diňlärin. Onuň basan topragy, nazarynyň düşen ýeri, owazynyň ýaýran tire-taýpalary meniň hossarym bolar. Bu duýgy diňe jan jesetden aýrylan mahaly süňňümiň ýylysy bilen öçer. Öňüne saçak atylyp, egnine aýalynyň egni kaklyşyp gidende, altylar birleşdi. Şo arada niredendir Gurbangylyç ozan kürsäp girägeden, ezeneginden dartyp, Bolşuň näzeýli, ogul? Şu müzzerip oturan sen bolduňmy-aýt? diýip, silkelän ýaly boldy. Alty bir düýrükjek ýaly etdi-de, özüniňkiden beter, haly teň aýalyň ýüzüne-de garaman dillendi, Göwher, biz göçmeli bolýas. Garaşanda netije-de bolmajak ýaly. Ur häzir Özbegistana, soňunam Alla bilsin. Sen nädersiň, deň deprenişip bilermikäň, a? Alty, mykaň näme seň? Ýoluňdan özge ýolum bolmaz. Boragan ýagsyn oňa. Başga näme diýeýin? Aýdaýyn aýdaýynym kän. Emma dilimi aý çeýnän ýaly aýdyp bilemok. Onda Göwher gyssaman, onda Göwher gyssanman ýol şaýyňy tutuber. Ilki men baryp geleýin. Görýän weli, durmuşyň bu ýowuz synagyna-da baş goýmaly boljak. Biler bolsaň, meň ýygnap-ýygşyryp ýören zatlam azabym öýümi, ilimi terk etmäge mejbur edýär. Indi bi ýaramaz adamlaryň boş dünýäsine mukaddes eposyň ýat boluşy ýaly, menem gözleriniň ýagyny iýip barýan bolarly. Zeleli ýok. Altamanow zeleli ýok diýen bilen köşeşmän, açyk gapylaryndan ho uzaklara, garşysyndaky jaýlaryň üçegindenem ýokaryk seretdi. Emma goňras asmanyň ýüzüni ýagtyltmaly Günüň dogar wagtynyň golaýlaşandygyny syzsa-da, o güne ynamym bolmady. O bir gözüň ýumubrak, beýlekisine agram salybrak, asmanyň ýüzüni synladygyça, tutuksy asmanyň durlanmajagyna gynanyp gaşlaryny çytdy. Haçan-da, aýalynyň ýüzüne seredip oturandygyny görende welin, o birneme dogumlanyp sözüni dowam etdi. Entek men oguzlaryň ähli neberesini, ýakynyny-ýadyny daşyna egrip, ölmezinden öň 40 gün hoşlaşyk gurup, nama yzyna nama aýdan Gorkut atamyň perzentlerine, zürýatlaryna eýe çykmalydygyny düşündirip bilemok. Olara düşündirip, ynandyryp bilemden soňky dawa-da mundan pes bolmaz. Sebäbi, Gorkut atanyň owazyny diňe bir milletiň, respublikaň içinde diňlemeli däl, ony dünýä atly äpet bir öýde diňlemeli. Muňa hyrydar çykmajak alym bardyr öýdemok. Sen ýöne edýän işiň telek diýip meni ýazgarmasaň bolýa. Galan ýanamalara çydamalydygyma boýnuma alyk. Ol aýalynyň ýüzüne garaman aýtjagyny mazaly aýdyp bolandan soň, janyny barlajak bolýan ýaly nazaryny aýlady. Aýlaýşy ýaly-da onuň gözlerinde razylyk alamatlaryny okap rahatlandy. Emma ertesi ýola düşende, hal-ahwal soraşmaga dilleri aýlanmady. Alty Amanow mugallym höküminde däl-de, öýünden-ilinden kowlan höküminde Özbegistana ugrady. Her niçigem bolsa, uzak ýol agyr kemsidilmesi kem-kemden ýeňletdi. Iň esasy zadam, özüniň ilinden jyda düşmegine sebäp bolýan zadyň özüniň hemişelik ýoldaşydygyna begendi. Ol diňe Özbegistana däl, Orta Aziýanyň, Gazagystanyň islendik ýerine barsa, ondan dem alyp, ondan ruhy baýlyk toplap ýaşap biljegine, gadam basan topragynda özüne ýakyn yz görüp biljegine begendi. Şonuň üçinem bu saparyňam özboluşly aýratynlygyny görmäge bil baglady. Täze bir maksatlar, arzuwlar döredi. Geň galaýmaly. Şu kyn pursatda-da özünden ar alynjak bolunýandygy barada oýlanmady. Işinden çykarylyp kowlanda heşelle kakýan adam bardyr. Oňa wezipäniň elhenç gürzüsi iläýdigi ynsap diýlen zadyň tuguny çym-pytrak edägeden. Altamanowy ataýmaly edip, Özbegistana hat ýollar öýdüp şübhelenmeden. Habaryndan ýok. Özünden öň Özbegistan SSR-niň Halk magaryf komissarlygyna o hatyň gelendiginden. Ýöne, ähli ýerde özüniň dogruçyllygy, aýdan-diýenligi zerarly, pyçak arkada gyşarman ýörüşine, ol ýene salamdan soňky sözi özi aldy. Düşen gününi, bolan ýagdaýlarynyň gylyny gyşartman gürrüň berdi. Onuň sözlerini dykgat bilen diňlän Özbegistan SSR-niň halk magaryf komissaryny kadrlar baradaky orunbasary ýoldaş Babajanow tahylyndan haty çykaryp, Indi muň geregi ýok, al okap gör diýdi. Alty Amanow ony başdan-aýak okasa-da okady welin, atylan myjabatlara çydaman bir gysym boldy. Özi barada gürrüň berenine ökündi. Diňleýjiler eýýäm ähli zada beletkä, özüňi aklajak bolýan ýaly gürrüň beripdir. Ol bokurdagynda dolup duran ahmyry bir demde ýuwdup, Aý, ýagdaýyňyza serediň. Ýoldaşlar duşmana öwrülmände, ýagy ýagyr etjekmidi näme? Ugran ugrumda şer diýlen zat söbügime sydyrdyp gelse-de, beýle urga-ha garaşmandym diýip, haty yzyna urupdy. Emma Babajanow ony sakla özüňde diýip gaýtaryp berdi-de, oslagsyz ýerden ara düşen tanyş barada gürrüň gozgady. Ortak Amanow, sizi ýoldaş Koşşanow tanaýan ekeni. Daşhowuzdaky mugallymçylyk institutynda okadypsyňyz. Alty Amanow öz okadan studentini göz öňüne getirip bilmese-de onuň hossarlyk edere gurbatynyň bardygyny gürrüňdeşiniň äheňinden aňdy. Adama sähelçe ýyly söz agyr derdiň melheminden ýegdigine ol tolgunyp has bozulypdy. Az salymdan garşysyndaky oturan adam hem şu çaka çenli görýän adamlaryna meňzeş däl ýaly boldy. Ýogsa ol özbek dilinde gepläp otyr weli, Alty öz ene dilinden başga dilde gepleýändirem öýtmedi. Siziň diplom beren kişiňiz häzir biziň Merkezi Komitetimizde bölüm müdiri bolup işleýär. Biz bu hata däl-de, şoňa ynanýarys. Islän joýuňyza Alty Amanow ýeriňize diýip kabul etdi. Işe iberip biler. Daşkentdäki Orta Aziýa halklarynyň uniwersitetine gitseňizem, Termizdäki, Dörtgüldäki peduçilişşä-de gideris diýseňizem, oýlanyň-da, aýdyberiň. Sizi kanagatlandyrmak biziň borjumyz, ýoldaş Koşşanowa-da keýin aýdarys. Alty Amanow ara salym salyp oturmady. Ýap-ýaňy bir ýerde ýoly, ugry petiklenip, asman üstüne inäýjek bolup oturan kişä haýsy ýer bolanyny bolmaýar. Her niçigem bolsa, Daşoguza ýakyn bolansoň, Dörtgül raýonyna gitse kem boljak däl. Ýöne ony nähili edip aýtmaly? Birden ýüz berilse, ýüzin düşerlerini etme diýäýseler nätjek? Gör-le, meň ätiýaç edýän zadymy. Meň hossarym bar ahyryn. Ýoldaş Babajanow, eger mümkin bolsa meni Dörtgül raýonyndaky uçilişşä iberäýiň. Bolýa. O jaýa gitseň, mugallym däl-de, okuw müdiri edip ugradar. Babajanow iki aýtdyrman, bir zenany çagyrdy-da, buýruk bermäge tabşyryk berdi. Alty Amanow garşylyk görkezmäge-de ýetişmedi. Şonda-da ýaňky göze ýakymly zenan gapa ýönelenden dillendi, Ýoldaş Babajanow, meni mugallym edip ugradaýsaňyzlaň, näbelet ýerim. Bir zat diýilýändigini aňyp, çykyp barýan zenan aýak çekdi-de, gülümsiräp duran ýüzüne gelşik berýän gaşlaryny gerip, Babajanowa bakdy. Ol onuň garaýşyna şonuň ýaly mähirli garaýyş bilen işiň bile boluber diýýän äheňde baş atdy. Zenan hoşallyk bilen çykyp gitdi. Alty Amanow sözüniň ýer kertmäni üçin gatyrganyp däl-de, bu bolýan zatlary akylyna sygdyryp bilmän kän oýlandy. Özem ony gürrüňdeşinden gizlejegem bolman, içini hümledip töweregini unutdy. Görle muny. Bir çinownik, hökümdar, respublikanyň kethudasy ilimden-günümden aýryp, bir daban ýeri rowa görenok maňa. Beýleki biri bolsa, maňa hossar çykýar. Ýogsam ony göremogam entek. Muňa nähili düşünmelikä? Bulaň ikisiniňem hyzmat edýän partiýasy Hudaýam bir ahyryn. Aý bi meň bagtyma dörän tötänlikdir. Gara düýbünden ýok bolup, armanly gitmejek bolsaň, tebigat eýdip-beýdip bir delile getiräýýär-dä. Indi bi betbagtlygyň gaýtgyny gelse gerek. Ol ýalňyşandygyny soň bildi. Gaýtgyny gelmedi. Işe başlap çagalaryny göçürip gelen günden beýläk tebigat tarapyndan betbagtlyk inip başlady. Alty Amanow özünde hiç hili üýtgeşiklik duýmasa-da, çagalarynyň her gün sagat on birlerden tä öýlän sagat on alta çenli burunlaryndan gan gelýändiginiň emini tapyp bilmedi. Howalar üýtgänsoň, kem-kemden öwrenişerler öýtdi. Öwrenişmediler. Gaýta wagtal-wagtal güýjäberdi. Iň kiçijik ogul bolsa uzak çydaman ýogaldy. Şondan soň ýörite düzülen lukmanlaryň komissiýasy çagalary Garagalpagystandan çykarmaly etdi. Şeýdibem ol ýene alaçsyz Daşhowuza göçüp geldi. Dogrusyny aýtsaň, perzendini ýitirenden soň dolanmak, ýyl ýarymyň aýralygy, il-gününden, tanyş ýüzlerden jyda düşüp ýaşamagyň bagyr awusy, emir-damaryna siňen milli guwanjyna buýsanýan, onuň gadymyýeti bilen dem alýan adama, gözüniň ganan topragynda ýaşamaga bir çüňküň ýetmegi uly döwletlilikdi. Alty Amanow muny hut şeýle-de kabul etdi. Ol maşgalasyny ýyly söz bilen howlusynda ýerleşdiren hossarynda goýup, aýalyna öýüň goş-golamlaryndan zerur dällerini satyp, günlerini dolandyrmagy sargady-da, halk döredijiliginiň Gorkut ata eposynyň çowdur wariantyny gutarnykly derňemäge girişdi. Ýöne, ýene ony öz gününe goýmadylar, köne endik bilen, ondan-oňa ozalky çagyrylan gapylara çakylyk başlandy. Onda-da nä çakylyk? Indi dürli bahanalar bilen kemsidilmeleriň çür başyna çykmak meýli öňküden has beter örç aldy. Bir günem partiýanyň Daşoguz obkomynyň birinji sekretarynyň çagyrýandygyny haýbat bilen habar berdiler. Alty Amanow edil biline urlan ýaly boldy-da, hor-homsy ýaşaýanam bolsa, erkinlikde gezmegiň müddeti doldy diýip hasap etdi. Ol aýaly, çagalary bilen hoşlaşyp, özüniň ýazgynyň ýokdugy, başardygyndan iline-halkyna diňe arassa ýürekden hyzmat edendigi, Watanyň öňünde çigidiň gabygy ýaly ikilik etmändigi barada kasam içdi. Eger soňky gezek rugsat etseler, gelip goşun alyp gitjekdigini aýdyp, ýol şaýyny tutup goýmagy aýalyna tabşyrdy. Ýöne ol bu gezek ömründe ilkinji ýola ruhdan düşüp çagalaryna nazar aýlady-da, gözýaşyny yzyna ýuwdup aşak bakdy. Şeýdibem ol, iň bolmanda, ejizländigini çagalaryndan gizläp bilendigine ynanyp, aýagynyň ädilmejek tarapyna gaty-gaty ýöräp gitdi. Ýöne kem-kemden o bady gowşady. Şu güne çenli gören görgülerini bir ujunyň häzirki çagyrylan ýerine berk örklenendigini o örän gowy bilýärdi. Şonuň üçinem şol jaýa tötänden gözi düşende-de, ýuwusgadan gorkýan ýaly ýakymsyz duýgyny başyndan geçirýärdi. Onuň göwnüne bolmasa, şo jaýa girip çykýanlar adamlaryň hossary däldi. Adamzadyň iň bir gymmatly duýgusynyň kastyna dörän gara güýç ýaly bir zatdy. Olar adalatlylygyň tarapynda däl-de, adalatsyzramagyň hininde türgenleşýän guduzlar ýalydy. Olary iliniň söýmeýşi ýaly, ol adamlaryň hem özüne ýigrenç bile garaşýandyklaryny şübhelenmedi. Ynha ol Ezraýylyň gaşyna barmaly ýaly, Gurbangylyç Çakan ozanyň aýdan gara belalarynyň iň zalymynyň huzuryna barmaly. Alty Amanow olaryň yglan etjek jezasyndan beter, gözleriniň alnynda adalatsyzlygyň oduna köýmeli boljagyna namys edip aňyrsyna çykyp bilmedi. Hatda barybir olaň elinden çaňyň çykman gitmeli bolsa, özümi otlynyň aşagyna oklaýsam nähili bolarka diýibem oýlandy. Emma ol ýene bolmanda-da öz ajalyna ölmeli adam däldi diýip, heşelle kakjaklaryny ýatlap, hyýalyndan el çekdi. Obkomyň jaýyna girip, ötlem-ötlem otaglardan ötüp birinji sekretaryň gapysyny açanda giň, içi howuňy basýan howly otagyň, Amanowa bu mahal howa ýetenok, töründe oturan sekretar ol zordan sargardy. Oňa çenli birinji sekretar başyny galdyryp, Hä, gel otur. Alty Amanow diýenleri sizmi? diýdi. Ogul diýen sözi eşidenden, Alty Amanowyň süňňüne ýylylyk aralaşdy. Hawa diýmegiň ýerine dem içine doldy-da, beýnisiniň lorsuldysy, ýüreginiň gürsüldisi aljyratdy. Şonda-da ol ogul diýip bilýän adam, sen-men ýok, güm ediň diýmez diýip oýlanmaga ýetişdi-de, ekabyrlanybrak salamlaşdy. Hawa, men şol ýoldaş Garaýew. Geçiň, oturyň. Maňa siz barada elin gürrüň berdiler. Hemmesinden habarym bar. Häzir meseläni çözmeli adamlary çagyryp bellisini ederis. Otagyň içi hasam giňäp, başga bir howa aralaşan ýaly boldy. Alty Amanow indi o howadan ganyp bilmän, tolgunjyny zordan erk etdi. Oňa çenli sekretar obkomyň ideologiýa baradaky sekretaryndan başlap, oblastyň döwlet howpsuzlyk komitetiniň hem-de oblispolkomyň başlygyny, partiýanyň şäher komitetiniň sekretaryny we onuň ispolkomynyň başlygyny, oblast halk magaryf bölüminiň müdirini çagyrmalydygyny aýtdy-da, Alty Amanowa ýüzlendi. Häzir, ogul. Bular bilen bellisini ederis. Ýoldaş sekretar, men pedagog. Gürleşýänçäňiz daş çykaýaýyn. Pedagogikaň kanuny-a şeýle. Ýok, siz oturmaly, eşitmeli. Bu-da bir kanundyr. Keseden gezekleşip ýörmän, ýüzbe-ýüz bolunýan mahalam bar ahyryn. Salymyny bermän, çagyranlaň bary geldiler. Gapydan girenler Alty Amanowdan oýturaklaşyp geçdiler-de hamana, oňa gabak galdyrmaga mejallary çatmaýana döndüler. Söze birinji sekretar başlady. Siz bu adamy tanaýaňyzmy? Hiç kimden ses-seda çykmady. Gürrüňiň äheňinden many ogurlamaga ýetişmedik kişiler hawa diýseler, onuň ýerine özleri tussag ediläýjege döndüler. Bu ýagdaýy öňden belet ýaly birinji sekretar Alty Amanowa ýüzlendi. Bulary siz tanaýaňyzmy? Hawa. Bularyň birdir ikisi bolaýmasa, galanlary meniň institutda okadan okuwçylarym. Wezipeler boýunça-da az duşuşmadym bular bilen. Mugallymyny şeýle horlaýan okuwçylary men-ä ine, ömrümde görüp oturyşym. Birinji sekretaryň haýsy perdeden gopýandygy belli boldy. Edil şu pursatdan başlap, oturanlaryň gözüniň alnynda bir gudrat bile ozalam adam sanyna goşulmadyk kişiniň mugallyma öwrülip barýandygyny Alty Amanow-da duýdy. Ýyltyllaşýan gözler mugallymyň nazary bilen ogryn duşup, ötünç soramaga meýil etdiler. Oňa çenli ýene birinji sekretaryň soragy orta düşdi. Şu adamy Watana dönüklikde aýyplamaga esas barmy? Soraga kimiň jogap bermelidigi kanunlaşdyrylan ýaly derrew eýesi tapyldy. Ýok, ýoldaş, onda näme azar berýäňiz oňa? Soraga jogap berýän kişi ýaňy demini içine soranda, arasy bölündi. Besdir. Bigünä adamy öz erkine goýuň. Şu günden şeýläk, menden birugsat edaraňyza çagyrylmasyn. Alty Amanow öz gulagynyň ganaryna päsgel bererin öýdüp dem almasynam kesdi. Oňa çenli şu güne deňiç halys ýagyr eden ýazygy sypyryp, özüni doly bahaly adam saýmaga hukuk berýän ses ýaňlandy. Şäher häkimi, Sowet adamsyny köçä zyňmaga saňa kim rugsat berdi? Gepleseler, depelerinden öli ganlary alnaýjak ýaly bolşup oturan adamlaryň aljyraýyşlaryna Alty Amanow geň galdy. Geň galmaz ýalam däl. Dek düýnüň özünde bularyň ýanyna iş sorap baranda, demleri bilen degirmen ýöredýärdiler. Iň mysapyr diýjegiň, kömek edip biljek däl entek, näme görýäň sen diýip azgyryldy. Alty Amanow olar barada pikir öwürmäge gyssanman, birinji sekretaryň agzyndan çykanyny sypdyrman diňlemäge çalyşdy. Sebäbi ol henize-şu güne çenli ýer ýüzünde beýle höküm güýçli adam bardyr öýtmändi. Onda-da bu jaýda. Ýogsam iru-giç, haýyr işiň şerden üstün çykjagyny bilýärdi. Ýöne şu otagda şeýle adalatlylyk ör boýuna galyp gözüniň alnynda bolup geçer öýtmändi. Ýene şo ses ýaňlandy. Mugallymyňyz bolsa, şu günüň özünde mekdebe ýerleşdirip, maňa habar beriň. Şäher häkimem agşama çenli jaý tapyp, bir açaryny maňa görkezip beýlekisini eýesine gowşursyn. Bu waka 1953-nji ýylda bolupdy. Şondan soň dogrusyny aýtsaň Alty Amanowyň işi oňup Çiliden çykyp ugrady. Hatda bolsa dek diýeniňde-de bärden gaýtjagyna ol häzir birjigem şübhelenmedi. Betbagtlyk üstünden inende, üsti-üstüne bolşy ýaly, pelegiň çarhy beýläk öwrülip, adama ýylylyk aralaşanda hem ganat bitiriberýänine Alty Amanow geň galdy. Ol mekdepde il deňinde mugallym bolup öýüne aýlyk getirip başlandan kän mahal geçmänkä, Aşgabatdan mugallymlary kämilleşdirýän institudyna çakylyk haty gowuşdy. Diýmek, diňe ýamanlyk ýyldyrym çaltlygynda ýaýrabermän, bir oňatlyga perman bolanda-da, gör sähel wagtda respublikany tutarly bolmaga çemeli. Alty Amanow bu çakylyga begenjine bir ýaşan ýaly bolanam bolsa, açyk pyşgyrmaga bognusmady. Ol esli mahal pikir edip gezenden soň, Birinji sekretara maslahat salmagy makul bildi. Özüne bu bagty peşgeş beren adama aýtman gidip bilmejekdigini, howlukman düşündirmegem başardy. Jogap aýdyň boldy. Aý, ogul, göwnüňe makul bilýän bolsaň ötägit. Biziň anha nireden çykjagymyz belli däl. Seniňem-hä näme özüňe bagly. Başarjak işiňe baş goşmak bedewiňi aýlawa goşmakdyr. Git. Atyň büdremesin. Onuň özüniňem Ministrler Sowetine geçiriljekdigi baradaky meseläniň çözülendigini Alty Amanow soň bilip galdy. Alty Amanow Aşgabada geldi. Institutda çakylyk boýunça pedagogika-psihologiýa kabinetiniň müdiri bolup işe başlady. Wagtyň geçmegi bilen toplan zatlaryna bolan guwanjy ony öz erkine goýman, öýke-kineleriň üstüne atanak çekdirdi. Ol türkmeniň çowdur taýpasynyň halk döredijiliginde poeziýa eserleri, O Görogly eposy diýen temadan kandidatlyk dissertasiýasyny goramaga wagtyň ýetendigini duýduryp, ylmy ýolbaşçyna hödürledi. Emma, ýoldaş mugallym, gözleri suwly okara ýaly tegelenip duran garaýagyzdan tegelek ýüzli Garly Muhammedow gabaklaryny bir galdyryp düşürende uzak gürrüňiň başyny agyrtjakdygyny mälim etdi. Kandidatlyk dereje üçin eden işimi bir eýýäm taýýarlap goýanam bolsam, Süýrenjeňlige salyp şu güne geldim. Indi siz okap görseňiz, maslahat bilseňiz, goraýsak. Ony okasa-da bolar, goratsa-da bolar, ýöne ikimiziň bir meseläni çözmegimiz gerek. Aýdyň, mugallym. Öz güýjümiň ýetýän zady bolsa gaýgyrman, bolmasa-da näme, gaty görmersiňiz. Äý, oň ýaly çözmegi kyn mesele däl-le. Men bahym Moskwada kitap çykartjak bolup ýörün. Rus dilinde. Sizde-de şoňa degişli örän köp derwaýys materiallar bar. Şony berseňiz bolýa. Ony kimiň ady bile çykarmakçy? Elbetde öz adymdan. Kitap rus dilinde bolmaly. Men diňe seniň toplan zatlaryňdan peýdalanyp bilerin. Ýok, mollum. Men ony edip bilmen. Öz zähmetim bile toplan zadymy biriniň adyna bermeg-ä däl. Kimdir biri bile şärikli iş edenim, makala çykardanym ýadyma düşenok. Men olar ýaly zatlary edip bilmeýän. Onda eposyň maglumatlary bilen baglanyşykly ýadygärlikleriň suratyny alypsyň. Şolary beräý. Onam edip biljek däl. Men olary öz dissertasiýam üçin ýygnadym. Garly Muhammediň dolmuş ýüzüne salparyp ugran alkymlaryna birden gyzgylt öwüşgin çaýyldy. Onuň dodaklary esli mahallap müňkülledi-de, şöwürlen ýaly etdi. Emma gyzaran ýüzüni galdyranda, o dodaklar ak sowult göründi. El eli iki el birigip ýüz ýuwmajak bolsa, mendenem kömege garaşma. Bolýa garaşmanam. Garaşmasaň goramaga rugsat bermen saňa. Goramarsyň. Aý goramasam goramaýyn. Atam agam kandidat bolup ötüpmi, men gorar ýaly. Onda näçe ýyllap ýygnan zatlaryň näme etjek? Otlajak, ýakjak. Biýynsap adamlaň goluna düşmez olar. Gep gutardy. Diňe gepem däl, şunuň bilen mugallyma bolan sylag-hormatynyň ýitýändigini gyýlyp, ol düz ýola büdräp gaýtdy. Iň ýaman ýerem, özüniň beren jogaby däl-de, mugallymyň arkaýyn işini diňläp, öz adyndan berjekdigini çekinmän aýdyp bilşi örtedi. Görle ony. Ine, şo mugallymam okatdy. Erbedem okatmady. Onuň bilýän zatlarynyň ondan birini Alty bilerinem öýdenokdy. Ynha indi ol adamy ýitirip barýar. Alty Amanow bu bolýan zatlary akylyna sygdyryp bilmänem, kä büdräp, kä dyz epilip, aýaklanmadyk köşek kimin çaýkanyp ýöreýäninem duýmady. Ol gele-gelmäne-de aýalynyň alnynda, hamana derdini paýlaşmak isleýän ýaly gahar-gaçykly zeýrençli samyrdady. Bu nähili zamana bolup barýar-a? Hydyr diýeniň hyrs çykýar. Aşgabada geleli bäri inine suw ýaýrap, howasynyň täzelenendigini mazaly duýsa-da, Göwher bişowlugyň howpuny bez bolan süňňünden goparyp zyňyp bilmedi. Ol her sapar adamsy ýüzüni sallap gelse, tebigaty boýunça-da, adamsynyň gülüp duran ýüzi ýok. Şumlugyň üstünden iner gorkusyna bogulyp ýadady. Ol her näme-de bolsa, ýüzüni erbet turşartsa-da, dil ýarman, mydar edip gelýärdi welin, bu gün özünden bidin ýarasynyň üstüne duz öýlene döndi. Gep hyrs çykmakdamyka ýa seň Hydyr ýaly adamlara-da müňkürlik etmegiňdemikä? Hiç ömrüňde ýagşyzada sataşyp, eglişik eden ýeriň, oň ýüregini awlan pilläň bolupmydy? Bolmandy, bolmazam. Sen indi adamlaň aýak astynda mynjyranyp ýok bolup gidäýmeseň, topukdan ýokary dyrmaşmalydyr öýtmeseň näme? Bi seň ganyňa siňip gidipdir, bolsa-da, ömrüm haýpa geçdi. Aý, gyrnak. Gepiň näme baradadygyny bilmän garga ýaly gagyllabermisiň-dä. Därden-ä dälsiň sen. Saňa sataşyp, huşuma gelenimem ýadyma düşenok. Adam betbagt bolsa bolmaz eken. Alty Amanow derdini paýlaşmakdan geçen, agzyndan bidin sypan zeýrenjine ökünip, yzyndan ýetip bilmedi. Has beterem, aýalynyň rehimsiz ýüzündäki sowuklygy aňanda, ýere bakyp agyr ýuwdumyna düwnüp galdy. Gorkut ata bilen respublikanyň çäginde gyzyklanmasa-da, 1963-nji ýylda SSR Ylymlar akademiýasynyň Mikluho-Maklaý adyndaky etnografiýa institutynyň direktory, SSR Ylymlar akademiýasynyň habarçy çleni professor Tolstowyň hatyny alanda, Alty Amanow dünýä täzeden inen ýaly boldy. Ol hat ýöne bir salam haty ýaly bir zat däldi. Hatda wagtynyň çäkliligine garamazdan, ol institutdan nähili kömek gerek bolsa kömegini gaýgyrmajakdygyny ýazypdyr. Alty Amanow o setirleri dykgat bilen telim okady. Okadygyça-da, görnükli alymyň haýal etmän Gorkut ata eposynyň türkmen warianty barada Sowetskaýa etnografiýa informasiýa ibermegini, soňra bolsa giňişleýin makala taýýarlamagy soraýandygyna begenip iki bolup bilmedi. Ýeri, ol adamlar kim? Alty Amanow kim? Ol özüniň kimdigini bilmese-de, ähli gussadan dynan ýaly süňňüniň ýeňlänini duýdy. Alty Amanow bu haýyşy iki elläp gollabam oňman, şo günüň özünde ýerine ýetirmäge-de taýýardy. Emma ozal näçe ýolalar silterlenip, gözüniň ody alnansoň, taýýar makalasyny žurnala ibermänkä, Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkezi Komitetiniň Ylym we okuw jaýlary boýunça bölümine ýüz tutdy. Şeýdäýmese, Indi üstünden düşüläýse, gaýdyp essine gelip bilmejekdigini aýdyň duýdy. Duýşy ýalam, Merkezi komitetiň bölümi makala ýazmaga däl, Gorkut ata barada dil ýarmazlygy talap etdi. Ol dymmaly boldy. Makala iberilmänsoň, onuň sebäbiniň doly düşündirilmänsoň, etnografiýa we antropologiki ylymynyň Ýedinji halkara kongresiniň prezidenti Tolstow indi ikinji ýola Gorkut ata eposynyň türkmen warianty barasyndaky makalasyny kongrese ibermegi haýyş edip hat ýollady. Nähili gyssagly, nähili zerur bolsa-da, bu hat institutyň direktorynyň tahylynda üç aý ýatdy. Alty Amanow haýyşyň ýerine ýetirilmeýändigi barada öz öýüne telegramma gelenden soň bilip, şo haty tapdyrdy. Ol özi üçin belli bahasy bolmadyk hatyň gizlenip saklanmagyna duşmançylykdan başga zadyň däldigini bilse-de, unudypdyryn diýip duran direktoryň ýüzüne gelip bilmän özüne agram saldy. Ol hatda awtobusa nädip münenini, özüne ýer berenlerine-de garaşman, gyssanmaç oturanynam duýmady. Diňe awtobusyň aýnasyna ýarpy ýüzüni ýelmäp oturyşyna hamana, düýş görýän ýaly ýene şo çagalyk ýyllaryna ulaşdy. Ine, kellesi silkme telpekli. Şo bir adam bolmaly welin, näme üçindir, bu gezek onuň göz öňüne gelen adamyň keşbinde özgerişlik duýuldy. Egni çal çäkmenli. Üstünden possun atylan adam peýda boldy. Ol gelşine-de sen-men ýok atyň üstünde kes oturyşyna, aýagy balaksyzja, ýukajyk köýnegiň içinde galpyldap duran oglanjygyň goluna tüýlek elini ýetirdi-de, bir silkende atyň syrtyna dartyp aldy. Köýnejigiň eteginden uran sowuk şemal, oglanjygyň içine, soňra arkasyna aýlanyp, gapyrgalary gapyşan ýaly boldy-da, oglanjyk sojajak bolup sojap bilmedi. Begmet aganyň galgaýan elleri bolsa ýetmän, şo kemter gaýtdy durdy. Oglanjygyň bar umydy gaçyp, saňňyllaberende üstünden agyr possun inip, onuň zarbyna bir gapdala agan ýaly boldy. Alty Amanowyň kellesi gapdalynda oturan ýigidiň egnine gaçanynda tisginip özüne geldi. Ýigit düşbi bolmaga çemeli. Ol habaram gatmady. Alyrylyp seretmedem, oň ýanyndan turdy gidiberdi. Alty Amanow köpçüligiň içinde özüniň masgara bolandygyna gynanyp öýlerine geldi. Diňe endamyna ýylylyk aralaşandan soň, hasyr-husyr Gorkut ata eposy baradaky işini kongrese iberdi. Emma 1964-nji ýylyň martynda ol işiň giç gowşandygyna gynanç bildirip, Kongresiň baş sekretary, biologiýa ylymlarynyň doktory Debetsin jogaby geldi. Ähli tarapdan bökdençlik döredilmegi Alty Amanowyň işden elini sowatmady. Soňabaka bu hakykatdanam şeýle bolmaly. Görýän weli, men ýamanlyk edilmäge degýän adam bolmaly. Göreşmek gerek diýen netijä geldi. Şonuň üçinem ol Gorkut ata eposyny çuňňur öwrenmäge girişdi. Haçanda 1966-njy ýylyň ahyrynda Türkmenistan SSR Ylymlar akademiýasynyň Şaja Batyrow adyndaky Taryh institutynyň türkmen halkynyň etnogenezisine bagyşlap ylmy maslahat geçirilýändigi, şonda-da Gorkut ata eposynyň Çowdur warianty barada çykyş etmegini sorap direktoryň adyndan çakylyk gowşurylanda ol oýa batdy. Sebäbi ol ýygnanyşyga Moskwanyň, Leningradyň we beýleki respublikalaryň alymlarynyň gatnaşmagy, olaryň üns bermeginiň ahmaldygy ony tolgundyrdy. Ýogsam ol respublikanyň alymlarynyň Gorkut ata bilen baglanyşykly gürrüňe baş galdyrmajakdyklaryny aýnada gören ýaly bilýärdi. Onuň çaklaýşyndanam beter boldy. Nobat ýetip münbere çykandan, zalyň o ýerinden bu ýerinden ýakymsyz sesler çykyp ugrady. Alty Amanow öz sözüniň kesä çekilýändigini eşitse-de, üns bermän bir meýdan gürledi. Emma indi ýaňky ýakymsyz sesleriň sanynyň artmagy, olara haý diýýänleň sesi bilen utgaşyp, zalda gowurdy artyberdi. Diňe şondan soň ol saklanyp bilmän prezidiuma ýüzlendi. Ýoldaşlar, eger doklad diňlenmek islenilmeýän bolsa, men sözümi gutaraýyn. Öňki hatarda oturanlaryň biri eşitdirip gygyrdy. Bolmanda-da seni şo ýere çykaranyň başyna buz ýagsyn. Ýene soranam bolýar-a. Maslahaty alyp barýanyň çetine degdi. Şu zalda özüni alyp barmagy başarmaýan adamlardan ili-güne peýdaly iş çykmaz. Kimde-kim oturyp bilmeýän bolsa, doklady diňlemäge sabyr-takatlary ýetmeýän bolsa, ýörite merkezden gelen adamlara päsgel bermezliklerini haýyş edýän. Juda saklanyp bilmeýän bolsalaram rugsat, çykaýsynlar garaşýas. Soň dowam ederis. Oturanyň arasynda bir bada ümsümlik aralaşanam bolsa, diňe Alty Amanowa däl, onuň tarapyny tutup geplän adama-da gahar edip ikidir-üçdür adam hüňürdäp çykyp gitdi. Ýöne olaň yzyndan seretmedik adamlaram dawa-jenjeliň ýatmajagyna güwä geçýän ýaly ýerlerinden gozganyşyp ardynjyraşdylar. Alty Amanow Gorkut atanyň 16 şahasy barada, Şasenem-Garyp dessanyň ýedi warianty barada gürrüň berip başlady. Emma ýene zaldan, Öz toslap tapan zadyňy halkyň boýnuna asjak bolma diýen ses eşidildi. Alty Amanow säginjek ýaly etdi-de, it üýrer, kerwen geçer etdi. Oňa derek Soýuzdan gelen görnükli alymlar saklanyp bilmän, Onda Alty Amanowa taý geljek ýazyjyňyzyň ýokdugyny boýnuňyza alyň diýdiler. Şeýdibem dokladyň ähmiýeti bellenilip, ony çap etmegi karar etdiler. Emma Alty Amanow ol işini iki ýola sekretariata tabşyrsa-da, gürüm-jürüm edildi. Gyjalata galmagy ýokuş gören Alty Amanow, Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkezi Komitetiniň birinji sekretarynyň adyna arza ýazyp, özüniň kabul edilmegini, Gorkut ata eposy we halk döredijiligi barasynda 30 ýyl iş edinenden bolsa, entek edilmeli işleriň kändigini belläp arzyny diňlemegini haýyş etdi. Emma onuň arzasyny Türkmenistan SSR Ylymlar Akademiýasyna iberdiler. Türkmenistan SSR-niň Ylymlar Akademiýasam Magtymguly adyndaky Türkmen dili we edebiýaty institutynyň işgärlerini Kalinin raýonyna iberendiklerini, olaryň hem bagşylaryň arasynda Gorkut ata eposyny bilýänleriň ýokdugyny, olara duşmandyklaryny, Alty Amanowyň hödürlän wariantyny ara alyp maslahatlaşmagyň zerurlygynyň ýokdugyny ýazyp, şol wagtky prezidentiň goly bile jogap berdi. Moskwaly, Leningradly alymlaryň ünsüni çekip bilensoň, Alty Amanow özüniň dissertasion işini goramagyň ugruna çykdy. Olardan daşary hem gürleşýän alymlaryň pikiri hem özüniňki bilen gabat gelensoň, Türkmenistan SSR Ylymlar akademiýasynyň Magtymguly adyndaky Dil we edebiýat institutyna ugrady. Ony sektor müdiri Baýry Setdarow garşy aldy. Hawa, Alty Amanow, alym bolaýsam diýýäňmi? Alty Amanow bu adamy daşyndan çala tanap ýörensoň, içi güjükli gepe çydamady. Hä, näme, meň gorama hakym ýokmy? Ýa mülküňe aralaşan garaguş dagy öýdýäňmi? Ýa senem-ä. Heý, hakyň bolmazmy? Ýöne akademiýa, ylmy edaralara ynanman toplan işleriňi goltugyňa gysyp ýörşüňe nädip gorajagyňy bilemok. Sen topladym diýýäň, a biz bolsa tosladyň diýýäs. Ilki şuny anyklamak gerek ahyryn. Men ony şu işimde aýdyň açyp görkezýän-dä. Ýok, siziň bu zatlaryňyz ondan ony, mundan muny allymlaryň toplumy. Baýry, dogurlap dur-da maksadyňy aýt. Yrsarap işi köpeltme-de. Ber, sowete maslahatlaşsynlar, okap görsünler. Ýok, hödürläp bolmaz. Näme üçin bolmaz? Üçini maglumat alan adamlaryň barada kagyz gerek. Has takygy, olaryň ýaşaýan ýerinden oba sowetine sprawka gerek. Diňe şundan soň ynanyp bileris saňa. Alty Amarowyň gahary birbada diline badak saldy. Ýüzem hum ýaly gyzardy. Howry ötüşýänçä garaşdy. Seň agzyň diýýänlerini gulagyň eşidýärmikä? Bu zatlar näçe ýyllaň önümi? Maglumat beren adamlaryň köpüsi bu dünýäden ötdüler. Saňa indi tonnalap kagyz çöplemelimi ýa ylmy iş getirmelimi? Baýry Setdarow ýeňiljek ýylgyryp, demini burnuna saldy-da, lezzet alýandygyny gizlejegem bolman, ysgynsyzja dillendi. Alty Amanow, men bir zat diýýän bolsam, ölçerip dökýändirin. Onsoňam her kim özüne, sözüne jogap berýär. Dogrymy aýtsam, senden şu jogaba-da garaşýardym. Öküzi gyssasaň, näme edýä diýişleri ýaly, seňkem bir ýany öllitdä tapmaly-da, nätjek-dä? Talap şeýle-dä. Gep salgyňdan mesel tutýan weli, şu gapyňy açanyma janyň ýanyp dur. Ýok, tersine begenýän. Sebäbi seň diňe maňa däl, menden ýokarrakdaky alymlara, hatda öz ýolbaşçyňa ynanmaýandygyňy bilýänim üçin begenýän. Möhümiň bitmeýändigine men günäkär däl, özüňden gör. Alty Amanow öňki garşydaşlarynyň dikmesinden sowulyp geçäýmese, işiniň bitmejegini aňdy. O şonda-da içini boşatman gidesi gelmedi. Dogrusy begenersiňizem. Günäkär dälsiňiz. Siziň durkuňyz musallar bolsa-da, Siziň durkuňyz musallar bolar-da, günäkär bolarmysyňyz? Siziň emir-damaryňyza siňen myrryhlyk sizi bölüp üçere goýjakmy? Gan bilen giren jan bilen çykar. Baýry bu sözleri gaty görmegiň ýerine, Alty aganyň ýüregini paralap etinden lagta-lagta goparylýan ýaly, yza çydaman agzyndan çykýan howra göwräp durşuna hezil edip tomaşa etdi. Ol käte bir demini burnuna salyp, hümm etdirip hiňlendi. Az salymdan onam unudana dönüp, öňünde bir gara bardyram öýtmedi. Diňe Alty aganyň gapydan çykanyny aňandan soň hä gitdi-ow ahyry. Sürüşsin içiň sürüşýän bolsa, seň bilen agzymy deňäp, daş atan ýaly üstüme syçrady ölmen diýip, arkaýynlaşmak isledi. Emma şunça diňlenmedik bolsa-da, Onuň çepek ýaly gulagy öz paýyny alyp galan bolmaga çemeli. Onuň birden derdi agralyp, her içine salan gahary hüjüme geçip, ýüzüni garöl edip barýana döndi. Ol şonda-da içini sowatmagyň alajyny agtaryp, ulalyp oňalmadyk, dik düşdi. Gözüň göre-göre gelýän zadyna akylyň çatmasa, çeýnäp-çeýnäp berlen ýuwdaýmagyň ebeteýini tapmasaň, täterime bolarsyň, alym diýip, ahmyrly gargynjyrady. Ýöne ol munuň bilenem oňman, haýsydyr bir gorka gaplanyp, Alty aganyň yzyndan garamaga düwdenekläp çykdy. Her näme-de bolsa, bäri-bärde howpuna gözi düşmänsoň, ýerine geçip telefona ýapyşdy. Alo, ýaşuly ýerindemikä? Bolýa, bar bolsa. Jaň edýä diýsene. Men Baýry, tanansyň-la, hawa-la. Aýgül, senden tama-da şeýledir. Sen-hä unutsaň, bagtymyň garaldygy ahyryn. Ýok, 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 oýnadara atym ýok-la. Şu ýöne ata çykanlara ikijigimiz şükür edäýeli. Bolýa, bolýa. Bir golça salyň, onda-da sowetskiý menden. Garaşýan. Ara sähelçe dymyşlyk düşdi. Baýry dodaklaryny ýalaşdyryp bir düýrmek boldy. Ýaşuly bi mendirin. Ünsüňizi bölenim üçin ötünç soraýan. Ol-a gelip gitdi. Hawa, hawa. Baý, bolan bolaý şuny. Heý, goýaý ýöne. Gögüň diregi ýeriň myhy däldirin öýdenok. Wah, aýdyşyňyzdanam beter dik düşdi eken. Baýrynyň ýaşuly diýip ýüzlenýäni, gürrüňdeşiniň gepine gop berip, Jylawyny başyna oransoň, öz janyny barlamak üçin äheňini üýtgeden bolmaga çemeli. Baýrynyň mysalasy mylkaryp, ýaýran geçisi çygryndan çykana döndi. Garaz, üýme-üý sökülen kişä tijenmek ýeňil düşmedi. Ýok. Ýok, ýaşuly. Ol gygyryp, göwün solpundan çykandyr weli, men nemsadan däldirin. Arkaýyn bolaýyň, hemle atdy diýibilmez. Wah, hawa-la, oň aýdýanlaryny diňläp dursaň, iki gulakly eşder ýaly däl ahyryn. Ýöne siz bolaňyzsoň, aýdaýyn. It itdir-dä, üýrer öter. Olar ýalyň öňünde durubilmejek bolsak, köpüň öňüne düşesi işem ýok. Bolýa, ýaşuly. Men dilime bekdirin. Men hemişe hyzmatyňyzda, indi o ýa geler, ýa gelmez. Gelse, aýdyşyňyz ýaly, ondanam beter mylakatly gürleşerin. Aňyrdaky sesiň hörpi ýene üýtgän bolmaly. Baýryň başy hekgerip gözleri jerreliberdi. He-e, ol-a hasam gowy. Sypdyrmaly däl. Şeýtseňizläň. Sargar ýaly adam bolsa sargaýyň. Baran ýerinden maňlaýyna daş ýagsyn dursun-da. Hawa-la, ozalam-a bagtyna boragan ýagan nadan güli bilmese nätjek. Goý, itiň ardaýagyndan suw içsin. Hawa, dogry aýdýaňyz, dissertasiýa derek maşgalasyny goramak iş bolsun-da. Ýagşy, bolýa ýaşuly. Ol gepleşip bolandan soň, häki ýüzüni-gözüni garört eden ahmyryň öwezini ýaşuly bilen eden gürrüňinden alan lezzeti bilen doljak bolýan ýaly, süýji-süýji gerinip, arkan ýüzin gaýyşdy. Ol oturan ýerinde howlukman stoluň üstündäki çaňjagazlary üfleşdirip güýmendi. Ahyry onuň bilenem kanagatlanman, stoluň üstüni bir zarba syryp, Hamana Alty Amanowy ýer ýüzüne süpürip taşlan ýaly heziller edindi. Onsoň ol bu duýgusyny daşyna çykarman, oňup bilmejegini boýun alýan ýaly, Bagty ýatan. Hökümi güýçlülerden ata-baba sypan barmy, seň syparyň ýaly. Olaň rehimi inmese, Hudaý ýalkarmy seni diýip dillendi. Oňa çenlem telefon jyňňyrdady. Ol äwmezlik bilen trubka ýapyşdy. Hawa, alo. Ol aljyrady. Wiý, ýaşuly sizmi? Ýa, arkaýyn boluň. Ýok, ýok, adam ol güman etmez. Haýsy? Gowşak ýeri hojalyk baradamy? Ýok, ýok, dil ýarman. Ondan ýaňa ýasy ýanyňyz ýerde bolaýsyn. Syr bildirsek bolmaz ahyryn. Aýdan bolsaňyz örän gowy. Gözi göre-göre-de gelýä-le weli, aňkasy aşan-da ol. Bolýa, bolýa, ýaşuly. Mekdep mugallymlarynyň arasynda, onda-da paýtagtda, adynyň ýygy-ýygydan tutulyp ugralmagy Göwheri goltugyndan göterilen ýaly etdi. Ol şu pursatdan başlap Daşhowuzy, çekilen sütemleri unutdy. Aşgabatda başyny çaramaga däl, arzyly adamlaryň hataryna goşulyp barşyna onuň ruhy göterildi. Neneň göterilmesin? Daşyny gurşan adamlardan ýagşylyk görmese ýamanlyk görenok. Bir adam oňa gyýa garap ikilik edenok. Mekdebe barlagçy bolup, Göwheriň başda oňa üns bölünmänsoň, onuň niräň barlagçysydygyna-da ähmiýet bermedi. Uzyn boýly gara gaşly, burny sähelçe geriş atan geýnüwli adam gelip gidenden soň durmuşy düýbünden üýtgäberdi. Ol adamyň ak köýneginiň ýeňinden hüwjerip çykýan gara gylly goşaryny görende gözleri baglana döndi. Oňa derek hoşlaşyk pursadyndan soň ygtybarly buýsanjynyň. badyndan seriniň sämemeginden lezzet aldy. Özem bu duýgyny başdan geçirende daşyna çykarýandyryn öýdüp bir gyzaryp bir bozardy. Göwher haýsydyr bir özüne baş bermeýän güýje sataşandygyny meýilsiz duşan güni aňdy. Emma ony boýnuna alman, gel-gel ömrüniň gül-gunçasy paýawlap ugranyna, sürä goşulýan adamyň duýgusyna sataşyşy barada kän oýlandy. Olam barlagçy Meýlis bilen baglanyşykly. Ol käte-käte onuň keşbini göz öňüne getirip, gürleýiş äheňine gaýta-gaýta diňşirgendi. Diňşirgendigiçe-de, kalbynda berç bolup galan agyr durmuşyň tegmilleri öçüp barýan ýaly boldy. Hatda hyýalynda gümürtik, gümürtigem bolsa süýji ýatlama ýaly arzuw owalaşyp, bosagasyndan aýak basanda aljyramakdan ýaňa otly köýnek geýene döndi. Bir ýandan ynsaby örtese, beýle ýandan namys kekirdegine tegek boldy. Emma ertesi öýünden saýlandygam haýsydyr bir özüne näbelli süýji durmuşyň yşygy eýerläp mündi. Elbetde, bi derdem oňa ýeňil düşüp baranok. Emma geň galaýmaly, şu güne çenli ezeneginden asylyp, etegi bilen ýer süpürenden, köne keseliň yzasy ýaly bir agyry dura-bara kütelişdi bardy. Şonda-da, indi telim günden bäri mekdebe golaýlaşdygyça, süňňi ýeňläp assyrynlyk bilen barlagça garaşýandygyny gizlemäge çalyşdy. Oňa garamazdan, näme etse-de, barlagçy bolup gelen Meýlisden ol ömründe ilkinji ýola hoşamaý söz eşidip, gözelligine mynasyp nyrh kesdirdi. Üstesine mekdebiň direktory hem oňa öňkülerinden has mylakatly garady. Göwher bu ýagdaý barada oýlananda, oňka düşünip güldi. Şo gezek Meýlis hut direktoryň gözüniň alnynda öwüp arça çykaraýmalam däldi. Ol ýöwse direktoryňam at goşup, bazara salaýmaly etjegini bilmän duran däldir-le. Şeýle-de boldy. Indi ol mylakatly garaýmasa alajam ýok. Syr açyljak. Her sapar meýlis gelende tapawutlanýan mugallym hökmünde duşup, Orsuň türkmeniň terbiýesini kemsiz alan maşgala diýip, diline sulap biljek däl diýen netijä geldi. Göwher özüne bolan garaýşy anyk kesgitlese-de, berilýän bahalar bilen ylalaşýandygy üçin çagyrylsa ýok diýmedi. Ine bu günem şo mylakatly çakylyk geldi. Diýmek, meýlis gelendir. Göwher direktoryň kabinetine ýüzüniň ugruna girip gitdi. Göwher, men şäher sowetinde işlämsoň, Göwher indi telim duşanam bolsa, onuň wezipesini soraman barlagçy hökmünde kabul edenine ökündi. Diňe bir ökünmegem däl, internatda alan terbiýesine görä, medeniýetsizlik hasap etdi. Siziň okuwçylara belet bolşuňyz ýaly menem size belet bolmaly. Bu gezek Meýlis ozal gözleri bilen Göwheriň gözlerini telim kökerenem bolsa, ýüzüni aşak salyp gürledi. Şonuň üçinem meň bilen açyk, iň bir ýakyn adam ýaly gatnaşykda bolmagyňy haýyş edýän. Meň saňa nepimiň degjegine-de gürrüňsiz ynanaý. Geň galaýmaly. Göwherem ýüzüni aşak salyp oturyşyna, barlagçyň sözüni bölmän diňläsi geldi. Özem ondan diňe mylakatly sözlere garaşdy. Şoňa görä-de onuň soňky teklibini diline solanyny oňlaman. Bolmanda-da barlagçy bilen mugallymyň arasynda gizlin gürrüň bolup bolmaz ahyryn diýip, kineli dillendi. Gep gizlinlikde däl. Şu türkmen gelin-gyzlardan men mugallym diýip ýörenleriň köpüsi bilen duşup gördüm. Emma şolaň klasa giribilişlerine haýran. Sizde welin, bütin Ýewropa medeniýetiniň bukedini görýän. Bu elbetde, siziň beýik rus dilini okadýanlygyňyzdandyr. Onuň gazanynda gaýnaýanlygyňyzdadyr. Siz edep-ekramly, durşuňyz bilen görellä öwrülen maşgala. Göwher barlagçyň beren bahasyna tüýs ýürekden guwansa-da, syr bildirmezlige saldy. Özem ony ýörite etjegem bolman nirededir bir ýerden aralaşan göwnüçökgünlige ten berip, Biziň bu durmuşda şatydan başga gören zadymyz barmy näme diýip dillenenden soň bilip galdy. Menem şony aýdýan-da. Siziň geýen ýönekeýden sypaýyja eşikleriňizem kaddy-kamatyňyza ýaraşyp gelip dur. Göwher bu sözlere garşylyk görkezjek ýaly edip uýaljyrady. Sähel salymdanam sesini çykarman saklanyna begenip, henize çenli mähri ganmadyk sözlere gulkunyp, saýgardar-saýgartmaz ýumşaklyk bilen ýuwdundy. Ýöne Meýlis welin, ony şo bada duýup howlukmaç ýuwdunjyrap jogap berdi. Men indi näçe gündür hyýalymda sizi soňky çykýan gymmat bahaly, dogrusyny aýtsam, siziň bu ajaýyp jemalyňyzyň ýanynda onuň bahasynyň bir apbasy durmagam ahmaldy welin, lybasy besläp Aşgabadyň köçelerinden eýläk-beýläk seýl etdirip oňýan. Aý, bu köçeler biz ýalylar göteresi ýok-la. Henizem şu günümiz üçin mekdebiň döränem bir gowy zat. Ähli wagtymyz mekdep bile öýüň arasynda geçýär. Ol lapykeçligini eginlerini silkeläp dem almak bilen mälim etdi. Şäher bilen şäheriň, köçe bile köçäň parhyny bilmän ötüp barýas. Menem şony aýdýaryn-da. Haýp, belki, biziň garaýşymyzyň bap gelýäni üçin siz maňa has ýakyn bolup görünýänsiňiz. Ýöne alaç ýok, giç. Ýogsa-da, men siziň ýoldaşyňyzam tanaýan ekenim. Elbetde, daş gulakdan. Baryp ýatan betbagt fanatik bolmaly ol. Türkmenem, hiç zadyň halyndan däl ýaly welin, aýtmadyk zady ýok. Gawunyň gowusyny şagal iýr diýipdirler. Gör bu pikiri, heý, türkmeniň kellesine geljek zatmy şu? Rewolýusiýadan soňky tapylan pikir bolmaly bi. Özüm-ä türkmen weli bu pikiri rowa görjek däl oňa. Edil şunuň ýalam seň dyrnagyňam şol fanatige mynasyp göremok. Meýlisiň agzy gyzdy. Ol edil häziriň özünde bäsdeşiniň elinden göwher söz bilen azdyryp alaýjak bolýan ýaly janygyp ýüregini paralady. Onuň ýasy maňlaýynda özüni öldüräýjek bolýan gaşlar bir üýşüp bir çaşdy. Gaýnan hyjuwy bolsa Göwher geplemek hukugyndan mahrum edendirin öýdüp barha joşdy. Sebäbi Göwher gepläbem bilenokdy. Ýöne bu gezek Göwher iň bir agyryly ýerinden basylan ýaly, yza çekip oturyşyna garşydaşyny nädip dalajagyny bilmän sägindi. Ahyr ol gahardan ýaňa ýanara gelen gözleri bilen Meýlisiň nazaryny tutup, hüjüme geçdi. Işiňiz bolmasyn oň bilen. Kimem bolsa, şol meň adamym. Oňa dil ýetirjek ýeriňizde ylalaşyp bilmen siz bilen. Aslynda meň maşgala durmuşyma burnuňyzy sokmaga kim size rugsat berdi? Göwher demi-demine ýetmän daljygyp barýanyny aňdy. Özem häzir garşysyndaky Meýlis däl, kim bolsa-da, ötgür sözler bilen dalasy geldi. Ýöne hany sözler? Wah, sögüşmegiňem öz ugry ýoly bar bolmaga çemeli. Ol şu çaka çenli gargynmagy öwrenmändigine jany ýandy. Ýok, ol edil munuň ýaly däldi ahyryn. Bolmanda iki dili gatyp-garyp duzlamagy başarýardy-la. Häzir näme? Häzir ol ökde garşydaşa duşdy. Şunça gatyrganandygyny, kemsidilendigini bildirmejek bolsa-da söz tapman hum ýaly gyzaryp otyr. Diňe bütin süňňünde howralýan gyzgynlyk gowşaberende, ýüregi gyýylyp çalaja, hamana, özi bile gürleşýän ýaly seslendi. Siz nämäni bilýäňiz o barada? Ýene şu çekýä o dertleri, kemsidilmeleri. Şoň üçinem ol adam sanyna goşulanok. Menem şony aýdýan-da, bagyşla, Göwher. Men ynjytmak üçin aýtmadym ony. Durmuşda ömrüniň ahyryna çenli öz ornuny tapman geçýän adamlar bar ahyry. Ýogsam adam hökmünde garasaň, olaram hiç kimden kem däl ýaly. Emma adam şekilli ýaşap bilmezler. Başarsalar, ýaşatjagam däldir. Şonam erbetlik etjek bolup edenoklar. Bar bolubilişleri-dä. Türkmenler bolsa, başga alaç tapmansoňlar, olar ýala şeýle ýaradylypdyr diýýärler. Ine, bu welin türkmeniň tüýs adyna mynasyp pikiri. Göwher ýap-ýaňy garşylyk görkezenem özi däl ýaly, güýç-gurbatsyz bir göwrä öwrüldi. Indi ol meýlise gaýtargy bermeg-ä däl, häzir öz gününe goýulsa, tükeniksiz bagt peşgeş berlinçe görjek. Ýöne welin näçe diýseň, syzlap yza çekdi. Meýlisem ony aňan ýaly, uzak äginmän hamana arada üýtgeşik gürrüň bolmadyk ýaly başyny dik tutup, direktoryň telefonundan jaň edip maşyn çagyrdy-da hoşlaşdy. Onuň şo gidişi gidiş boldy. Ýöne oňa derek Göwher direktordan zol şonuň ady bilen baglanyşykly gürrüň eşitdi. Garaz, özi gelmese-de onuň aladasy, ady Göwheri ýeketir etmedi. Soňabaka Göwherem ony özi barada alada edýän ýalňyz adam hökmünde kabul etdi. Ahyram dynç alynmaga çykyljak mahaly Meýlis gara Wolgaly gelip Göwhere şaýr sowetiniň adyndan, eýlesi-beýlesi gyzylja lenta bilen baglanan baýrak gowşuryp gitdi. Onuň nähili baýrakdygyny Göwher öýüne gelip açyp görende, Meýlisiň öz adyndan gowşurylan sowgatdygyny, iň soňky jygyllykda müň manat bahalanýan köýnekdigini bilip içini çekdi. O näme-de bolsa, mekdepde açmanyna şükür edip, hasyr-husur ýygnady. Aradan üç gün geçdi. Okuw ýyly jemlendi. Meýlisem at tezegini guratmazlygy göwnüne düwen ýaly, iş ahyrragyny gabatlap Göwherle sataşdy. Bu gezek direktoryň gatnaşmagynda mekdebiň indiki ýylynyň aladasy barada köp gürrüň edildi. Diňe kadrlar barada gürrüň gozgalanda, ol direktoryň üsti bilen Göwheri magtap ugrady. Ýoldaş direktor, geljek ýylam ine şular ýaly kadrlar gözüňde bolsun. Bular ýaly adamy nirä goýsaň başarjak. Şonuň üçinem soň gynanyp oturma. Bu kadr gytçylygynda özüni tanadan mugallymymyzyň başga ýerde bagtynyň açylaýmagam ahmal. Direktor oturan ýerinden liňk-liňk etdirip, şeýlemi diýen düşünjäni berdi. Meýlisem gülümjiräp başyny atmak bilen başyny ýaýkady. Oňa düşünen direktor, Onda men päsgel bermäýin diýip, ýerini boşatdy. Ýöne onuň ýerinden turmagy bilen Göwherem Meýlisem ör turdy. Ine, şu ýerde welin, ol barlagça berlen artyk hukukdan peýdalandy. Daşa gitmäweriň, meň wagtym ýok, gaýtjak häzir. Bolýa, bolýa, Meýlis Meýdanyç. Meýlis Göwheriň daş keşbinden öz sowgadyny kabul edendigini aňyp, duýgusyna emr etdi-de, hoşlaşmak üçin agraslyk bilen elini uzatdy. Ol ýaýdanmajygragam bolsa, Göwheriň uzadan elini gysyp durşuna, Ýakyn günlerde siziň durmuşyňyzda ýakymly özgerişlik bolar. Ana şonda bizem ýatlap görüň diýip, üýtgeşik bir duýgy bilen gysýandygyny bildirdi. Göwherem öz gezeginde minnetdarlygyny söz bilen däl-de, garaýyş bilen jogap berdi. Meýlis o garaýyşly gözleri bilen Göwheriň gözlerinden okandan soň, onuň elini boşatdy. Ana şonda-da Göwher ömründe ilkinji ýola el bilen eliň parhyny syzyp, inine siňip barýan üýtgeşik bir duýga tisginjiräp gitdi. Ony Meýlisem, Göwheriň egnindäki köýneginiň maýdajyk tolkun atmasyndan, ak ýüzüne öwüşgin berýän gögümtil gözleriniň galagoplugyndan aňdy. Ol Göwheriň owadan gözlerine nazaryny sowup bilmän heläk bolup durşuna edep-ekramy, internasional terbiýesem munuň gözünde jemlenipdir. Ine saňa gerek bolsa beýik medeniýet diýip oýlandy. Asyl Meýlis bu oý-pikirden tä öýüne gelýänçä saplanyp bilmedi. Göwher hoş habara uzak garaşmaly bolmady. Täze okuw ýylyna taýýarlyk başlanmanka ony 24-nji mekdebe direktor edip bellediler. Onda-da nä bellemek? Türkmen zenanynyň sowetler döwründe internatda terbiýelenendigi, hakyky hossaryň elinden çykyp, rus dilini ene dilindenem eý görýän, bahasyna ýetip bolmajak kadrdygyny oturanlara ykrar etdirip bellediler. Şondan soň Göwher Meýlis bile ýakyndan aragatnaşyk saklamaly boldy. Meýlisem ony işe gözükdirmek, özüne imrikdirmek üçin elinden gelenini etdi. Göwher näçe möhüm salsa, ol şonça ganat baglap uçdy. Az salymdan diňe uçmak däl, şo ganatyň astynda Göwheriň saýalamagyny gazandy. Bu gatnaşyklar jebisleşiberdigiçe, üstünlik üstüne üstünligem boluberdi. Meýlise şäher darlyk edip, partiýanyň oblast komitetine sekretar saýlandy. Göwheri bolsa şäher sowetine deputat görkezdiler. Meýlis bu özgerişlikleriň köküniň Göwher bilen tanyşlykdan däl-de, has çuňrak, telim gatnaşyklar bilen baglydygyny bilýärdi. Ýöne şu pursatda, Göwher bilen tanyşlyk başlanan pursadyna gabat gelmegine welin çäksiz begenýärdi. Göwher depseň ynanmaz hossarly-howandarly boldy. Ol çaka çenli ömrüniň haýp geçenine öz ýanyndan puşman edip aňyrsyna ýetip bilmedi. Ýeri, paýtagta on ýyl mundan ozal gelen bolanlygynda, respublikanyň diregi bolup biljek halyna, ýaşamaga jaý tapman nirelerde sümsündi? Oňa mejbur eden kim? Elbetde, ykbal. Onuň birbada günäni adamsynyň üstüne ýükläsi gelmedi. Sebäbi ony ara goşsa, bujagaz duýgusynyň, huşy başdan uçuryp dünýäni unutdyrýan duýgusynyň üstüne gum sürlen ýaly boljakdy. Ähli ýerde deli-duýanlyk etmeli halyna, egnini gysdyran kim? Elbetde, ykbal. Indi ol ykbalyň öwezini dolmaga pursat geldi. Geçeni geçdi bil. Bu durmuşyň derdi topugyna çykmaýan mahaly syndan aslyşyklary ak çägäniň üstündäki gara tomzak saýyp zyňyp goýber. Bu ýol elinden gelýän ýekeje emelini, ommalyp syrtyny galdyryp ikinji ýola pyzylmagyny çemelensin dursun. Aslynda ol tomazak kim? Göwher belli biriniň üstünde durmasa-da, adamsy ýadyna düşdi durdy. Ine şonuň üçinem ne bir duýgusyna zeper ýetdi. Oňa derek şu pursatdan başlap, oňa bir ýerden batyrlyk indi. Ozal adamsynyň ýüzüne ýüz düşende müýnüni bildirmejek bolup kösenen bolsa, indi gymmatly duýgusyna päsgel berýän adam hökmünde oňa ada daramajakdygyna kasam etdi. Goý özi ýaşap bilmese, ýaşajaga päsgel bermesin. Göwher näçe kasam etse-de, öýe gelende ondan how asyldy. Ýogsa indi çagalykdan saýgy beren ogul-gyzam daşynda pyrlanyp dur. Adamsy bolsa, ýüzüň üstünde burnuň bar diýenok. Ýöne bu parahatlygyň uzaga çekmejegine, adamsynyň güman eden güni bir öýden örläp, bir tabakdan tagam iýip bilmejekdigine gözi ýetik bolansoň, näme etjegini bilmän, barha gyzgajady. Onuň ilki öý goşy gözüne ýokmady. Olaryň ýerleşişem içgysgynç. Onuň haçanda öýüň bir böwründe esasy gapy ýapylyp aşhananyň üstünden ötülensoň, ýapyk gapynyň agzyndaky münderlenip goýlan içi köne-küşül kitapdan doldurylan çaý ýaşşiklere gözi düşende ot aldy. Ol ýap-ýaňylaram o ýaşşiklerden gerekli kitaplaryny ulanmak üçin aljak bolanda, Altynyň. kösenişine gözi gyýman nebsagyran bolsa, indi olary iýni söýenok. Diňe bir iýni söýmezligem däl. Indi näçe günden bäri gopgunyň başy şular boldy. Işden geldigi bes. Saraýa döndi bi öý diýip, ýaşikleri aýagynyň burny bile depdi. Soňabaka o kitaply ýaşikler diňe bir öýüň görküni ýoýman, hut şu güne çenli adam şekilli ýaşamaga hukuk bermedik musallat bolup törüni saklap ýatana döndi. Haýdan-haý onuň ýoguna ýanaýmasa. Ýene şo günler gaýdyp geläýjek ýaly. Göwheriň üstünde kyýamat gopdurýar. Hany, ýöne ondan nädip dynmaly? Ondan dynmagyň ýekeje ýoly bar. Ilki bilen Altydan dynmaly. Diýmek, aýrylyşmaly. Göwher gahardan ýaňa kadda ýetende, böwrüni diňledi. Aýrylyşmak näme? Ol itiň aňsady. Ýöne soňky merduwana dyrmaşmaga päsgel bermedimi? Göwher aýrylyşan gününiň ertiri moral taýdan bozuk diýen ýaly ýazgy götermeli bolaryn öýdüp gorkdy. Häzir welin, arassa. Öz isledigiçe ýaşap bilýän medeniýetli, döwre laýyk zenan. Her näme diýselerem bu ýagdaýda uzak ýaşaşyp bilmejekdigini Göwher barha öz ýanyndan ykrar etdi. Nädip ýaşamaly? Ýanyndan örleýän bilen tirkeşip köçä çykmaga çekinse. Işe barsa ýygnakdan ýygnaga çagyrylyp düýbünden başga derejedäki adamlary görse. Ýylmanak-ýylmanak adamlaryň pähim-paýhasynyň permanyndan bir hojalyk däl, million hojalyk dolandyrylýandygyny görüp durka, Göwher lalaşyp biljekmi? Onuň özem şol adamlar bilen deň sermenekleşip ýör. Meýlis dogry aýdýar. Akmak fanatik bi. Göwher akmak sözüni özünden goşanyny bilmedi. Gara bagtym bolup maňlaýymdan çykandy. Şu bolmadyk bolsa itden bisyýak bolup ýurt sökermidim. Ynha munuň Taňryýalkasyna derek berýän serpaý sulhuly ýaşşikler. Men-ä men weli çagalaryna betbagt etjek bi. Ýok, şuňa ýol bermen. Göwher teýli tutaryk tapansoň, Arkadag tapylan ýaly Altyň üstüne büküdi ugrady. Saňa sataşyp hemişe salym suw üstünde boldy. Haçan muň soňy gelerkä? Bes et! Dök bulagyňy musora. Senden hiç haçan alym bolup eline portfel alan bolmaz. Sen ol adamlaň tipinden däl. Göwher Meýlisiň sözlerini gaýtalaýanyny duýup salkyndy. Oňa çenli aýalyny ilkinji ýola görýän ýaly Alty onuň ýüzünden bir zatlar okamaga çalyşdy. Nämejik gerlip ýüzüme seredýäň? Täleý tersligiň tagmasyny basan möhrüň görjekmi? Ynha men, dart demiňe. Ýadadym, irdim bi ýaşaýyşdan. Alty aýalynyň köp igenjini çekip görüpdi welin, edil munuň ýaly hyrsyz sypatyny görmändi. Ol aýalynyň ýüzüne seredip durşuna gaýtargy bermek barada oýlanman, Hä, işim-ä indi gaýtdy. Bu ýaşdan soň akylyndan azaşany saklap bilmerin diýip, ol içini hümletdi-de aýalyna ýüzlendi. Hany sen bu otaga geç. Alty bir eli bilen iş otagyny görkezdi. O ýerde görüm ýok meň. Bolmasa geç-de. Çagalaň gözüniň alnynda masgara bolup durmaly. Seň çagalaň ýadyňa düşdümi? Olaň üst-başyna seretmeli bolsa, adam şekilli iýdirip-içirmeli bolsa, olar ýadyňa düşenok-da, indi ýadyňa düşäýdimi? Seň çagalaň bolmaz asyl. Ýer bolýa. Meňki bolmaz seňki eken-dä şolar. Geç ol otaga. Alty, äheňine bat bereni bilenem oňman, öňüne salyp iş otagyna girdi. Men saňa bir zat aýdaýyn, heleý. Eşek semrese, eýesini depermiş. He, ine, bi seň ýaly türkmeniň diýäýjek pikiri. O meýlisiň äheňinde gürlänini adamsy aňar öýdüp gorkusyna ýere bakdy. Sen diňle entek. Seniň bu bolşuň-a şo bolýa. Meňki bolsa, ýetimiň agzy aşa ýetende burny ganarlary bolýa. Sen diňle indi. Sesiňi sem etdirmejek bolsaň aýran akylyňa. Goňşy baryny ördemekden seň gazanjak zadyň näme? Sen mesirgeýäň heleý, mätäç zadyň ýok. Mätäçkäň biz oňşukly ýaşadyk. Il-günem garaşyk etdi. Emma mesligiň hossarlary huşdan aýyrdy seni. Wezipäňem bir çöpi bolmasa saňa bermezdiler. Seň aňryň görnüp dur ahyry. Gyşyk araba ýolbozarlaryny etme. Aňrym bilen işiň bolmasyn. Aňrymyň kimdigini men gowy bilýän. Gowy bilýän bolsaň, olaň adyna zar bolup, öz familiýaňy göterip bilmändigiňi, kakaňy halk duşmany hökmünde atyp, seňem saýry milletiň familiýasyny alanyňy ýatla. Şu familiýadanam ýamanlyk görmändim. Seniň bahanaň o däl. Kakaňy idäp aklatmak diýjek bolýaň. Bir jinnek ýaly iş eden bolsaň, diliňe çolap, Howum basjak bolýaň. Akylly-paýhasly adamlar bolsa eden ýagşylygyny az görüp, jan berip jan alýar. Galmagalyňy goý-da, matlabyňy aýt. Görýän weli iş-işden öten ýaly. Sen meni şu gün tanamaly dälsiň. Bilip goý. Geçsem hemişelik geçerin. Soň puşman edeniň nepi degmez. Degmese degmändir geçsin. Maňa seň gepiňem gerek däl, ýüküňem. Akmak heleý diýerler saňa. Çyk bar, şu ýerden, soň gürleşerin seň bilen. Göwher gopgun turzup öz otagyna geçdi. Tiz salymdanam onuň çagalaryň üstünde topalaň turuzýany belli boldy. Alty özüni zordan saklady. Onuň üstüne baraýsa, özüniň soňky hereketlerine güwä geçip bilmejekdigini boýun alyp, endigine eýerdi-de, özüni köşeşdirmäge synanyşdy. Öýünden-öwzaryňdan bizar bolanyňda nämä bil bagladyň, Alty? Ol küt-küt bolup duran golýazmalary papkalaryna göz aýlady. Halkyň şo zatlaram seniň ähli gam-gussalaryňy çekişdi. Şonda-da sen il-güne bergili bolup galdyň. Şükür ýöne, hödürlemäge zadyň bar. Bir adam, iki adam, ýüz adam bu zady harlap biler, emma halk harlamaz. Ine, seniň öňüňdäki hem şolaň biri. Ol aýalynyň çykyp giden gapysyna tarap öwrüljek boldy-da, ony inkär edýän höküminde öňki kaddynda oturyp, pikiriniň yzyna düşdi. Irde-giçde, halk öz zadyna eýe çykar. Çykmaýanda-da seň heý, başga eliňden geljek iş barmy? Ýok. Onda işiňi et. Aýalam aýaldyr-da. Döwrüň şu bolsa ýörelgäň çaň tutandan soň, terk etmäge seň gurbatyň çatjakmydy? Onda-da aýala ynsap dile-de garaş. Belki, o ýeliň hanjydan öwüsýänini bilip dertden saplanar. Bolmagda simlän ýaranyň tödene-tödene ahyr ýarylyşy ýaly pörsülläp ýarylar. Ýöne onuň üçinem seň ýüregiňe buz çöken ýaly bolup iniňe ýylylyk aralaşmaz. Alty Amanow belli-külli netijä gelendiginem anyklaman işe gyzyşdy. Indi ol aşhanada ýaňy içini sowadyp heziller edinen aýalyň ak maplaç ýüzüni lezzet bilen sypaýanynam aňmady. Ülük deý barmaklaryna geýen altyn ýüzüklerini käsäniň erňegine süýkäp zol jygyrladyşyna-da ähmiýet bermedi. Göwher bolsa ondan bihabar gyrmyzy gaşly altyn gaýyjagy ortaky barmagynyň possujak bogunyndan kökerip, özüni göwnüýetijilik bilen hekgerdi. Işiň gaýtsa düýäň üstünde it ýarar. Aýdylmadyk zat ýok. Onda-da köki-damary örän gadymdan hem nem alyp, kä suwdumlanyp, kä pytrap, kä inçelip, kä ýognap gelen türkmen aganyň syntgylaý-syntgylaý seçen sözüniň yrýasy ýok. Menem şundan misil tutsam, misil tutmaz ýalam däl. Işimiň gaýtdy bolaýjak öýdýän. Bu göze görünmeýän gara güýç haýasyz ýagy, türkmeni öldüren namys diýen ýörelgeden ugur alýan bolmaly. Maňa halys belet. Kä söbügimi sydyrdyp, kä alnymdan abşarylyp, gursagyma penje urmagyň ebeteýini tapman ýören eýeler aman dilemesem, boýnumy bede buran ýaly etjekler. Alty Amanow içini hümlede-hümlede, özüçe şeýle netijä geldi. Ýöne ýene onuň bilen razylaşman oýlandy, örtendi. Ol tä agzy aşa ýetýänçä, derdini deň paýlaşan aýalynyň bir topar howandarsumaklarynyň arasyna siňip, sataşan ýaramaz ýolundan dänmejekdigine gümansyz ynandy. Indi oňa ýoluň eltjek ahyrky petik gapysam görnenok. Gaýta şa ýoluna düşendirin öýdüp, ahmal bolsaň, bütin maşgalany aýagyna ýelmeşen palçykça görjek däl. Alty çagalarynyň hatyrasyna sesini gataltman pygyly bozulan aýalynyň. Ol muňa ikuçsyz ynandy, peýwagtyna garady. Işi-pişesine güýmenip, howasy sowuk öýüniň bir künjündäki otagyndan çykman, aýalynyň ahyrky matlabyny dökerine garaşdy. Ýöne ol uzak garaşmaly bolmady. Endigine eýerip, iş ýerine geçip, ýaňy bir oguz türkmenleriniň aslyna aralaşyp ugrady welin, iki kelleli magnitofon iç işikde peýda boldy. Bütin Ýewropanyň goh-galmagaly, aýaly oňa ýokary medeniýetiň önümi diýýär, darajyk otagyny başyny düňderere geldi. Alty Amanow başga alaç tapmadyk, aýalynyň şer isläp yrsaraýanyna aýdyň göz ýetirdi. Şonuň üçinem ol çalaja başyny ýaýkap oňdy. Sebäbi ol bir işe başlansoň, dünýäni unudyp tä depesine berilýänçä töweregindäki bolýan zatlara baş galdyrman, öz agtaryp tapan dünýäsi bilen ýaşap bilýärdi. Ondan bihabar aýaly ýer dyrmap oturan oglunyň, öý goşlaryny saýhallaşdyrmaga ýaýdanyp duran gyzynyň üstaşyr äňedip. Dişlerini gyjap, adamsynyň iki barmak ýüzüniň görnerine garaşdy. Alty Amanow üçin eýýäm aralyga gapy däl-de, gadymy şäherleriň galalary düşüpdi. Alty Amanow olara şäher diýýär. Bu gezek onuň ýoly gadymy Nusaý şäheriniň üstünden indi. Parap hanyň ekiz taýy Parhanyň nesliniň örüp-ösňän şäherinde olaryň kowmuny tükelleşdirip ugrady. Ol yhlasly yşy ýaly çeltek, ýel, hurmant, meriş, haýbar, ýasman, salyk, nusaý diýen ogullarynyň ýörän ýoluna sataşdy. Soňra olaryň şo ýaşan ýerlerinden nyşan agtaryp, hyýalynda häzirki eýýäme rowana boldy. Ol haçan-da çeltekleriň häzirki Gökdepe sebitlerinde, Garagumuň günorta eteginde ýaşandygyny, Bäherden raýonynyň sebitlerinde merişleriň, Gökdepäniň demirgazyk gaýrasynda Haýbar şäherinde haýbarlaryň, Aşgabat şäherinde onuň töwereginde ýasmanlaryň, salyklaryň ýaşap, taýpa emele getirendigini bilende, olar bilen gol berip görşen ýaly iki elini ýüzüne syldy. Ýöne gadymy Hurmant şäherini salgy berýän çeşmelere sataşanda welin, ýene öňküler ýaly alaçsyz bellige alyp oňdy-da, ýörite ýola düşmegi maksat edindi. Oňa derek Parhan tarapyndan Wasa göçürilen çeltekler, mirişler, ýasmanlar, salyklar gaýtadan ýaran boldular. Alty Amanow olar bilen mazaly aragatnaşyk saklap, ony onda, muny munda edýänçä daň atyp, daşary ýagtylyberdi. Ol ertirlige ymtylyp çaý içme aladasy bolmansoň, Gökdepedäki tanyşlaryndan birine pata görünmäge şaýyny tutdy. Ol Aşgabat-Gökdepe aralygyny geçýänçä-de maşynyň üstünde irkilip ýetişdi. Egni ýalaňňat köýnekli. Injijegi sowuk şemala çawlagan oglanjygyň nazary atyň üstünde kes oturan, başy silkme telpekli daýaw adamyň nazarynda doňup galdy. Oglanjyk birbada düýrüljek ýaly edip, mylakatly garaýan adamyň gözlerine garadygyça rahatlanyp ugrady. Ýuwaş-ýuwaşdan nazarlar ýumşap, rehim-şepagatly bakyş kaka mähri ýaly bir zatlary aňladyp, onuň ejizje ýürejigini tebsiretdi. Oglanjyk uludan-uludan ýuwdunyp, tolgunjyraberende, atyň üstünde uzyn berdaşly gollar ony atyň syrtyna atardy. Emma ýalaňňat köýneginiň eteginden uran sowuk şemal, ýagyrnysyny yzarlap, düýrükdire-düýrükdire depesinde tüweleý tozady-da, ýap-ýaňky galdyraklan duýgusyny saýgylap gitdi. Oňa çenli titir-titir titräp, özüni dürsemäge ýetişmänkä Garöýüň agyr tutusy, eňsi, üstünden inen ýaly bolup, possuna gaplandy. Birbada oglanjygyň daralan dünýäsinde pelesaň urýan ýürejigi agzyndan çykara geldi. Her niçigem bolsa dura-bara possunyň ýylysy süňňüne ornap, sagrysy rahat atyň syrtynda meýmiredi. Emma bu lezzetem uzak miýesser etmedi. Az salymdan öňündäki dagyň bir bölegi ýaly bolup oturan adamyň yhlas etmegine-de baş bermän, atyň syrtyndan aşak syrygyp sallandy. Özem gapdal däl-de, kellesi dik başşak bolup barýar. Hä diýmän müji ýaljak kellesini atyň toýnaklary bir gysym gumy hol alyslara zyňyp barşy ýaly üzüp taşlar öýtdi. Ol sesiniň ýetdiginden gygyrjak boldy, başarmady. Oňa derek atyň toýnagyndanam howply, düýbi garalyp görünýän gorp gözleriniň öňüni tutdy. O diňe, bilinden daňylan guşagyň mäkämligine, hossar çykan adamyň aty saklap, ezeneginden çekip dikelderine umyt baglady. Emma alyp gaçan atyň garaňkylygy böwsüp barşyna, onuň zarbyndan ýaňa şemalyň ýüzüni kesip gelýän awusyna çydaman iňledi. Ol şol iňňildisine-de oýandy. Maşynyň açyk aýnasyndan urýan ýalyna ýeňiljek tuty pazyrdap dur. Alty Amanow zordan özüne gelip elhenç howpdan dynanyna şükür etdi. Howanyň yssydygyna garamazdan, işikdäki saýanyň astynda üýşüp oturan ýaşulular ýas ýer, pata bilen öwrenişensoňlar, ondan-mundan gürrüň gozgadylar. Alty Amanowam bir öwrümde gürrüň gadymylyga golaýlaşanda ünsi özüne çekdi. Ol oturanlaryň arasynda gürrüňçi ýaşulynyň ýüzüne garap, ondan dally isleýändigini gizlemän, Hurmanç şäheri barada bilýänini aýtdy. Ony Daşhowuzda ýaşaýarka, Gurbangylyç Çakan oglunyň örän anyk salgy berendigini, telim idäp, şol obany tapsa-da, şu güne deňiç şo gala duşmandygyny ahmyr etdi. Oňa birbada jogap bolmady. Diňe gürrüňçi ýaşuly kürtdürip esli oturandan soň öz ugruna dillendi. O ýerini men güman edýän. Zerur bolsa görkezibem biljek. Megerem, siziň ideýän şäheriňiz şo bolsa gerek. Ýöne onuň oba bilen nähili dahylynyň bardygyny biljek däl, obadan arasy açygrak onuň. Alty Amanow onuň zerur bolsa görkezip biljek diýen sözünden soňkularyny diňlemedik ýaly säginerine gyssandy. Wah, ony edip bilseňiz, näsini aýdýaňyz? Zerur bolup ýöne-möne-de zerurmy? Men häziriň özünde şu ýerden yzyňyza düşüp gitmäge taýýar. O ýere baryp, bir el galdyryp gaýtsam armanym ýok. Bolýa. Gideli oňňaly bolsa, möhümiňi bitiribereýin. Alty Amanow oturanlardan ötünç sorap ýol rowana boldy. Adamlaryň kimsi onuň bu hereketini halaman başyny ýaýkady, kimsi duýgudaşlyk bildirip, Janyňa berekella seň. Her kimi bir küýe salan dünýä diýlenine. Tünegine haçan dolanjagy belli däldir indi diýdi. Il näme diýse-de, Alty Amanow o ýerde iki gün eglendi. Hurman şäheriniň ady tutulman, o ýerde Ýasydepe adyň has ýörgünli bolandygyny bilibem, gözleýän şäherinden bagasyna ýetip bolmajak sowgat alyp gaýdan ýaly begenip öýüne geldi. Emma çepbesine çöwrülip, doňuz giren ýaly bolan otagyna, ýyllar boýy azabynyň tutarygy bolan papkalarynyň dyr-pytyrak bolup ýatyşyna göz düşende depe saçy üýşüp, ýüregi paralandy. Aýalyna ýeten bi derdi çekip-çydap bilmejegini mazaly aňandan soň, haýal etmän amanadam bolsa jaý gözlegine çykdy. Ol şo bady bilenem jaý tapyp, eden işlerini ýerleşdirýänçä aýalyna görünmedi. Soňra iň zerur diýýän kitaplaryny daşady. Ol şonda-da köşeşip bilmedi. Iň gorkýan ýerem, häzirki ýagdaýynda aýaly bilen duşuşsa, erbet bir zadyň üstünden bararyn öýtdi. Şonuň üçinem ol ýarasynyň birazajyk könelişmegine hemem özüni agyr aýralyga taýýarlamaga pursat arady. Sebäbi aýalyna söz düşündirerden geçendigine ol anyk göz ýetirdi. Diňe çagalarynyň salyk ýüzüne ýüzi düşende bir ölüp bilmedi. Başga çäre-de tapman, bir gün agşam çagalary ýatandan soň goh-galmagal turuzman, iki laý eşigini alyp öýden çykdy. O nä günlükler bilen ýeten gapysyny öz eli bile hemişelik ýapyp gaýtdy. Özem owarrama salyp bilmän, ganyňy guýlan namysa boýun sunup gaýtdy. Ýogsam bu zatlaryň aňyrsynda duşmanyň eliniň bardygyny bilmän duranokdy. Diňe bilmegem däl, häzir öýüni terk etmän, o ýagylaryň pygylyny aýalyna düşündirip, ikisi bilelikde göreşmelidiginem bilýärdi. Arman ara düşen musallat, öýke, gahar, depelenen namys etini çişe düzüp, bagryny kebap edip barýar. Ol üstüne çar ýandan hüjüm edilende, kemsidilmeleriň iň elhençlerine-de döz gelendiginem ýatlady. Sebäbi o mahallar çöken göwnüne goltgy, hemaýat berýän ýanýoldaşyndan arkaýyndy. Indi o ýok. Şoň üçinem Alty Amanow öýden gaçyp barýar. Ol şu pikire ulaşanda, ýene özüni aklamak üçin, ýok, aklamak üçin däl, öwran-öwran janyny barlamak üçin aýalynyň hereketlerini ýatlady. Ýatladygyça, yzarladygyça aýalynyň kömege mätäç däldigini ykrar etdi. Oňa kömek edýän hossarsumaklaryň ähli serhetden ötendigini ol hiç zat bile aklap bilmedi. Ol, gijeligine garamazdan, şäherde aýak ýygnanyp ugrandygyna-da üns bermän, çolarak köçä düşdi. Şeýdibem özüne bir buky tapylandyryn öýtdi. Emma öýünden daşlaşdygyça, ýüreginiň agyrysy güýjedi. Ol käte bir sallar alan ýüzüni galdyryp, Gijäniň salkyn şemalyna tutdy. Emma o şemal, şemal bolup şemalam däl, häki bir ujypsyzja öwüsgin, ýalyn ýaly bolup çabyrady. Özüniň aýak sesem gulaklaryna düşüp, güw-güw güwledi. O zordan, gaýybana bolsa-da, perzentlerini ötünç sorap, ajy-ajy ýuwdundy. Şo ýuwduma garaşyp duran ýaly halys golaýyna gelen eýeler onuň gursagyna awuly penjelerini urup, Bir silkenlerinde ýüregini üküdip taşladylar. Alty Amanow erbet tisginip, öňe-yza yraň atyp, ýykylaýjak-ýykylaýjak bolup, inine sowuk der inenden soň, ýuwaş-ýuwaşdan çöke düşdi. Az salymdanam agyrsyny syzman, zürýatdan mahrum galandygyny boýnuna goýýan, atalyk mähriniň öwezini buz ýaly sowuk zadyň gaplap alandygyny duýdy. Diňe şundan soň, ol iş otagynda galan müňlerçe kitabynyň ykbaly barada oýlandy. Näme-de bolsa entek olar saklanar. Ondan geregini almaga baranda, akylly-başly çagalar gürleşer öýtdi. Emma bu umydynyňam puç bolandygyny bir hepde geçip-geçmänkä aýalynyň o kitaplary köçä zyňandygyny, goňşusynyňam tötänden gözi düşüp olary ýygnandygyny eşideninde bilip galdy. Ol howsala düşüp, kitaplaryny almaga bardy. Barsa-da bardy weli kitaplaryňam ykbalynyň özüniňki ýaly bolandygyna bogaz doldy. Goňşusy olary goýara amatly ýer tapman, wannaň içine basyp goýan eken. Alty olary saýhallaşdyryp durşuna kimsi kitaby törüne bezeg edýär, kimsi özüne höwür, kimsi bolsa ony gara gününiň göherdi saýyp, dykmaga gabyr tapman köçä zyňýar diýip hüňürdänini duýman galdy. Ýöne ol ruhy ölümden halas edip, kitaplaryny ýygnan goňşusyna minnetdarlyk bildirip, ömürlik bergidar höküminde hoşlaşdy. Goňşusy welin, onuň minnetdarlygyna däl-de, köçede dagap ýatan kitaba gabat gelip, eýesini tapandygyna begendi. Mümkinmi? Giriň. Zenan ministr geýnülüligine garamazdan, haly teň gelni göreninden tanady. Diňe tanamagam däl, bu mekdep direktoryny hoş söz bilen ugradyp bilmejeginem boýun aldy. O geleni mazaly synlandan soň, söweşe taýýarlyk görýän ýaly ykjamlanyp, onuň gözlerine soragly nazaryny dikdi. Siz kömek edäýmeseňiz, meň derdim agyr. Näme boldy? Şu gün daňdan ärim gelende zordan sypdym, pyçaklajak boldy. Şu Altamanowmy? Hawa. Aýrylyşmaga arza ber diýýä. Men bolsa islämok. Ol aglanjyrap başlady. Ministr bolsa çykgynsyz ýagdaýa düşen ýaly aljyrady. Hany dur entek. Düşünikli aýtsana, äriň Alty seň üstüňe pyçak syryp topuldymy? Batyrdyny-a dälsiň. Pyçak das öldüripdi. Goňşulam örmändi. Hany onda bolşy-bolşy ýaly kagyza ýazyp ber. Ol Göwheriň eline kagyz tutdurdy. Bol, bol, ýaz basymjak. Men onuň tiz änigine-şänigine ýeterin. Sowetler döwründe aýala pyçak çenäbilýän gula men är diýmen. Oslamanyňdan neme çyksa, ýaman bolýa. Daşyndan seretseň-ä janly-jandary ynjytjaga meňzeş däl ol. Asyl oň işinden başga derdi bardyrmy öýdemzok. Ýaşaşmasaň bu erkekleri bilip bolýamy? Bolmanda. Ministr aýal erkek adamyň sesi ýaly sesine bat berdi. Gaharyny ondan çykaraýjak bolýan ýaly hyýrsyz hoňňuldady. Ýeri, ýeri, ýaz basynjak. Size-de men näbelet däl. Öňümize taýak atylanok diýip, köçe-köçe segirdip ýörmäň. Siziň göwnüňize bir är däl, onsam ýetmez. Doýdum-doldumyňyz barmy siziň? Henizem köýnek ýapýar siziň pohuňyzy. Gün ýaşdygy açar ýaly ýeriňiz bolsa açýaňyz-da, gündizem hondan bärsi. Göwheriň barha eli haýallap ugrady. Ministr bolsa telefonda Gazanjygy sorap oturyşyna gözleri bilen ýaz, ýaz tiz diýip gyssady. Göwher ýazan kagyzyny uzadanda Gazanjyk raýon bilen ministr sapdylar. Alýo, mekdepmi? Kimmi? Şeýlemi? Nähili? Silden ölüm-ýitimi sypdyňyzmy? Bolýa, jaýy gorramly, ony bejerse-de bolar, täzeden salsa-da bolar. Çagalaň başy bitin bolsa bolýa. Alýo, neme, Altamanow barmy şo ýerde? Düýn-de, şu gün-de eýläk-beýläk giden-ä däldir ol. Şeýlemi? Gaty başagaýmy? Hany çagyryň onda gepleşeýin. Ministr ynjalandygyny garşydaşyna bildirmejek bolup, stolunyň çekerlerini şakyrdadyp açyp ýapdy. Ol ýüzüni kese sowup penjireden alyslara seredýän ýaly tumşugyny dik göge tutup, altyn çaýylan, nepisje äýnegine elini ýetirip güýmendi. Hä, salam, Altamanyç. Nähili, abrel sypdyňyzmy? Gaýrat ediň. Seniň şo gidişiňdir. Hä, üç gün diýýäňmi? Geleňsoň dynç alarsyň-da. Ýerbe-ýer etmän gaýtmaweri. Gaýtmakaň özüňem bir jaň edersiň-dä. Näçe enjam gerek bolsa, hasabynam çykaraweri. Bolýa onda, hoş. Ol telefony ýerine goýandan, garşydaşynyň astyna suw giden ýaly bolanyny aňdy. Indi sesini çykarman oňa dikanlap seretse-de, onuň süzüberjegini bildi. Ýöne onuň bu amatly pursady elden gideresi gelmedi. Bi näme etdigiň bolýa seň? Bir adam-a iliň üstüne düşen betbagtlygyň agyr ýüküni paýlaşyp, indi telim günden bäri kösenip ýör. Senem oňa şyltak atýaň. Ony özüm ugratmadyk bolsam, ynanaýmaly saňa. Indi bi seň näçinji oýnuň? Ozalam arak içip, milisiýa düşdi diýibem şyltak atdyň. Göwher, senem heleý, menem heleý. Hany, dogryňdan gel. Paýlaşybilmeýän zadyň näme? Bolmasa-da ine, şujagaz düşündirişiň esasynda, şyltakçy höküminde suda berýän seni. Işiňdenem el ýuwarsyň. Göwher hünübirýan aglap oturyşyna zeýrendi. O günümi bulady. Başga bir aýalyň yzyna düşýär, men gözüne görnemok. Men iň bir ýaşamaly wagtymda, gün bolup açylmaly mahalymda açylmadym. Şuňa sataşdym-da, bagtym garaldy. Şonda-da ärlik hyzmatymy, gözelligimi bagyş etdim. O bolsa indi depeläp, kişiňkä gyz görner etjek bolýar. Goý, haýýarlyk etme. Ynanjak gümanym ýok. Men maşgalany saklajak bolýan bu ýaşdan soň. Bu bolşuň maşgala saklajak bolýana meňzeş däl asyl. Ondan, mundan gulaga degýän gepem sen barada oňňul däl. Gepiň kän özi. Haýsam bolsa birini saýla. Är köýnek däl saňa, her gün birini çalşyryp geýiberer ýaly. Eşitdim-eşitmedim diýme. Çermek çekişmeli bolsa, öýe aşmarsyň. Ýoguňa ýanaryn seň. Ýok, siz maňa düşünmediňiz. Gaýta maňa kömek ediň, goý ol öýden örlesin. Öýden örleşjek bolsaň aýal bol oňa. Men seniň ýapyşýan şahaňa belet. Ýöne diýenimi etmeseň, şahaň bilen işim bolmaz, köküň bilen goparyp taşlaryn. Bar, indem işiň bile bol. Alty Amanow ýükden basylmasa-da, siltenmelerden ýene bez bolupdy. Ol birden-birden böwrüni diňläp, ömründe bolup geçýän öwrülişikleri tükellänini duýman galdy. Ýogsa öz göwnüne ussa üýtgeşik herekedem etmeýän ýaly. Ynha, on birinji klas dörediljek, şoňa programma düzmeli diýdiler. Özem Hruşçowyň öňe sürýän ideýasy. Alty onuň üçin darygyp durmady. Düzmelimi düzmeli. Elden gelmejek işem däl. Tabşyryk berýänem kiçi-girim edara däl, Ministrler Soweti. Alty Amanow öz ýoldaşlary bilen diýlen möhletde taýýarlanan programmany hödürledi. Emma bir däl, müň kemçilik tapyldy. Bir gezek däl, telim gezek düzülen programmasy bilen ýüzüne uruldy. Onda-da ne urmak? Takal bar okalyp kagyza galam degirmän, görkezme üstüne görkezme berdiler. Onuň göwnüne gara gitdi. Ahyr näme isleýänlerini kagyza geçirip bermeseler, Alty işe el urmajakdygyny çürt-kesik etdi. Şondan soň belligem bolmady. Iki aýagyny bir gonja sokaýjak bolýan adamlardan habaram bolmady. Ahyr bir günem ony Merkezi komitetiň üçünji sekretary çagyrdy. Alty Amanow yza çekdirilen işiň ähli günäsiniň öz üstüne atylandygyna birjigem şübhelenmedi. Gazaply durmuş, rehimsiz garaýyşlar ikinji öwrüme başlady. Ol gussa batyp, çagyrylan ýere bardy. Alty Amanowiç, düzen programmaňyz ýanyňyzdamy? Partiýanyň okuw baradaky syýasatyna garşy-a dälsiňiz-le? Garşy däl, ýoldaş sekretar. Ýöne biziň taýýarlan programmamyz derde ýaramady. Yzyna gaýtardylar. Sebäbinem ibaly düşündirmediler. Ara gümürtiklik düşdi. Hany äber programmany. Men bir gözden geçireýin. Öz göwnüňize jaýlan bolsaňyz eglemeli däl ekeniňiz. Ol düzediş girizjek bolýanlaryň özem siz ýaly iş tejribe toplan adamlar däl ahyry. Şoňa görä-de size tabşyryldy. Artyk bilýän bolsalar bu çaka tassyklap ýerli ugradardylar. Ol çalasynlyk bilen göz gezdirdi. Altamanow sekretaryň ozal bu programma bilen tanyşdygyny göz gezdirişinden, sorag bolaýjak ýerlerde äňilişinden aňdy. Muňa gol çekeli. Ýöne seň sözlem düzüşiň başgarak. Halk döredijiligi bilen gyzyklanýan diýýänler ugruna bar ýaly. Gyzyklanýaňyzmy? Hawa, ýoldaş sekretar. Altamanow. Gel ikimiz bi resmiligi aradan aýryp, dili öz raýyna goýbereli. Halys bu wezipäniň sowuk dili adamçylygyň howruny öçürip barýa. Gyzyklanýan diýdiňmi? Hawa, men tä şu güne çenli halk döredijiligini topladym. Häzirem aladam şo. Ölünçäm, şoňa wepaly bolmasam, başga elimden gelýän zadym ýok. Onda gel, şeýle gürleşeli. Ähli ýazan, toplan zatlaryňy maňa görkez, tanşaýyn. Ol Alty Amanowa dikanlap seretdi-de, jogaby onuň ýüzünden okajak bolýan ýaly nazaryny geçirdi. Üýtgeşiklik aňmadyk bolmaga çemeli, degişme heňinde sözüni dowam etdi. Kürk towuk ýaly basyp ýatyr toplan zatlaryny. Onuň laklykdan habary ýok diýýärler welin, men ynanmajak bolýan. Sen iň bir ömrüň manyly geçmeli wagty ýapyşyp, häzirem taşlamadyk bolsaň, kandidatlyk dissertasiýasyny taýýarlan bolsaň, çykmadyk jan umyt bolmaly, şeýle dälmi? Aý, ynanyp-ynanmazlyk hil-hil bolýar. Men getireýin, wagtyňyz bolsa bile oturarys. Onsoň gerekleseňiz goýup giderin. Meň o zatlary öz janymdan eý görýänim-ä çynym. Ýöne olar diňe meňki däl ahyry, halkyňky. Gepleşdik. Ýene bir anyklamaly zat bar. Ýaşaýyş ýagdaýyň nähili? Ýaşaýyş ýagdaýam ýykma-ýykylma mydar-da. Bu näme üçin mydar bolýar? Aý, orta ýaşda atyň agzasa, mydaraň bolanyna şükür etmeli bolýar. Hawa, ol kän bir ele-dile düzetdirip barýan zadam däl. Habarym bar. Ýöne ýerden soramak ýagdaýyňy. Bolşy-bolşy ýaly gürrüň bermegem hökman däl, ýöne meň saňa kömek bererlik gurbatym bar. Çekinmän aýdyber, maşgala bölünse, şäherde dawa jaýyň üstünde turýar. Meň özüm jaýdan çykyp gaýtdym. Çagalam şo ýerde galdy. Olaň indi bar zada akyllary çatýar. Ýöne şäher sowetinde jaý üçin arzam bardy. Ýagdaýyma düşünjek ýalam etdiler, emma aýrylyşan aýalym deputat kişi bolansoň, Alta jaý gerek däl. Oň öýi bar. Geler gitjek ýeri bolmaz diýip ynandyrypdyr. Bilemok, çynmy ýalanmy, maňa berlen jogap-a şu. Oň ýaly bolsa täzeden goş birikdirjek bolaýmasyn. Çagalaň hatyrasyna senem eglişik edersiň-dä. Ýok. Süýtleşip aýrylyşjak bolanynda-da, ol razyçylyk bermän tozan turuzdy. Hernä oturdaşlaň biri oňa belet eken. Şol ýüzüne duruberdi. Bu zatlar hiç-le, namys orta düşende gep gutarýar. Sekretar sesini çykarman telefona ýapyşdy. Alo? Saglyk gurgunlykmydyr, ýagşy? Belläp alyň. Alty Amanow diýen bir adam bar. Şoňa Ministrler Sowetiniň rezerwinden bir jaý beriň. Hawa, habarym bar. Kömek etmek gerek. Uzaklaşdyrman, indiki sowetiňizde garaýyň. Haçan? Birigün? Bolýa, ýetişersiňiz. Ol trubkany ýerine goýandan soňam erslenip oturdy. Onda şu günlükçe hoşlaşaly. Işiňi getirip maňa bir hepde puryja ber. Oňa çenli jaý meseläňem çözüler. Häzirem şäher sowetinden habar tut. Bolýa, ertir getiräýerin. Ýagşy. Hany, petegiň barmy? Bar. Bolsa ertirem sagat ona ýene biri taýýar bolar. Al-da gidäý. Alty Amanow jaý alan gününiň ertesi, toplan zatlaryny eltip berenden soň, sekiz gün diýlende sekretaryň çakylygyny aldy. Indi ol şeýle bir çekinibem durmady. Sebäbi zatlaryny gowşuranda, ikiçäk tas bäş sagat oturyp gürrüň etdiler. Bu gün o näme diýse, şoňa görä bolmagy göwnüne düwüp ýanyna girdi. Altamanyç, men ähli işleriň bilen tanyşdym. Är işini bitiripsiňiz. Halk diýlen zat bir umman-da. Munuň zyýaratam özünde keramatam. Ine bir görseň, iň beýik halkam pytrap, ur-urtgusyny ýitirip, ýörän ýolundan ýel öwsüp barýandyr weli. Bir azapkeş ogullar dörär-de ers-mers ediberer. Bizde-de şol ogullar az-a däldir. Ýöne ýollar sowa düşýän bolarly. Şu Gorkut ataň dagy 16 boýunyň her biri üçin film döretmeli. Taryhy janlandyrmaly. Goý halk özüni, aslyny tanasyn, wagt diýlen zadyň gudratyny görsün. Ondan soň il-günüň gadyr-gymmatyny, şu günüň dert-hupbatyny ertirimiz bileris. Wah, näsini aýdýaňyz? Kino diýýäňiz. Bu zatlary kitaba geçirip elimizde tutup bilemzok. Bolar, hemmesem bolar. Men Daşkende on günlük gitmeli boldum. Gaýdyp gelenimden soň muň ugruna çykarys. Kandidatlyk işiňem gorarsyň. Ara alyp maslahatlaşan sowetleriň dokumentlerini jemläber. Alty Amanow hoş söze bir gez beýgelip öýüne gaýtdy. Ol şo günden soň Daşkende giden sekretaryň gelerine sabyrsyzlyk bile garaşdy. Emma giden ýerinden aman gelmeli halkyň beýik ogluna derek şum habar geldi. Bisähet dogan ýyldyz. Ýagşy ýigit, aýu ýagşy ýigit! Myhmanhanaň hökmürowan gelniniň ýakymly sesini eşitse-de, Annadurdy özüne diýilýändir öýtmän geçiberjek boldy. Emma ýaňky beýemçi gelniň öňden has şatly çykan sesi aýak çekmäge mejbur etdi. Ol sähelçe eglibräk ses çykan tarapa garady-da, öňi aýnaly öwrümçeden bakyp duran gelni görüp, özüne diýilýändigine mazaly göz ýetirenden soň, Päheý, ýigit bolaýşyn diýip, oň sözüni ýaňsa alýandyrynam öýtmän hüňürdedi. Oňa çenli gelniň has rüstem daraýan sesi ony gurşap aldy. Annadurdy Annageldiýewiç siz dälmi? Hawa, men şo. Ministriň orunbasarymy? Hüm. Beýemçi gelin tutmaly adamsynyň ýakasyndan ebşitläp tutandygyna mazaly göz ýetiren bolarly. Ol öňküdenem beter näz-kereşmä çümüp, mylaýym gürledi. Annadurdy gelniň şelaýyn gürrüňine şeýle bir tiz imrikdi welin, hamala, onuň bilen ýüz ýyl ýoldaş bolana döndi. Üstesine ýanyndaky ýoldaşy Beghanyň gulkunyp durşuna gözi düşende, hasam ekabyrlan ýaly boldy. Gelin bolsa, gürrüňdeşini ýoldaşy bilen birlikde kökerdim hasap edip, ynamly deprendi. Ony näme, daşdan kesekleşip dursuňyz? Geliň-dä golaýrak. Size bir ýakymlyja habarym bar. Tans ediň diýäbiljek däl, ýöne irde-giçde gadyrym bilmel-ä borsuňyz. Be, aýdyň oň ýaly bolsa eşideliň. Wiý, bu habar diňe size degişli. Bütin myhmanhanany örüzmek aladamyz ýok. Gel, tut gulagyňy şu aýnaň deşigine. Annadurdy diýlen ýere baryp. boýnuny burubrak saklandy. Emma gelniň sesi çykmady. Ol ýene has golaýa süýşüp, pyşyrdap aýtsa-da eşitjekdigini bildirdi. Ýene ses bolmady. Ahyr ol gelniň gözlerine gözlerini dikmese, onuň habar gatmajagyny oturyşyndan aňdy. Nazarlaryň kesişjek nokadyny kän agtarmaly bolmady. Gelin diýjek sözüniň tagamyny ilki özi dadyp görjek bolýan ýaly tamşandy-da ýuwdundy. Edil üzümiň suwy ýaljak iki sany maral geldi sizi sorap. Biri-birine owadan, tüýs içen suwy bokurdagynda görnüp duranlar-da. Özlerem çeşme suwundan başga suw içmediklerden bolmaly. Wah, meň oňa dawam ýok-la welin, maňa dahylly ýerini aýtsaňyzlaň. Dünýede gowy maralam, keýigem kän. Açyk pyşgyraýmasaňyz düşünen däldirin. Ýa, walla, Annadurdy, mönsüräp durmasana. Myhmanhanaň atyma gelýän erkejiklerini süläp ýören gyzlar geldi diýýä. Ber zakazyňy, gyp gözüňi, diýip, Beghan ara düşdi. Ýöne ol ara düşse-de düşdi welin, gelne ýüzüni daladandan soň puşman etmeli boldy. Saňa näme gerek, sakar haýran? O gyzlaň lebi derýa bolup akanda tamşanmaga gurbatyň çatjak däl. Onda-da gepi şo ýana alyp gaçan bolýaň. Mysalaň göreniň gäkilik azar ýaly bolduň meň başyma sülünýän. Beghan öz ýanyndan toba gelenem bolsa, gelniň öňünde syr bildirmejek bolup hemle atan kişi boldy. Gelinbaý, meň mysalam bile işiň bolmasyn. Beletje zadyňy sora-da diliňi çeýnemäň bes et. Çeýnemi ýetse ýuwutmaly bolarsyň. Entek kimiň kimdigini seljermek gözi köpe düşenlere galmandyr. Belet men saňa, köpüň geçip, gepiň galan köse diýerler saňa. Annadurdy bir kinaýaly gepleri eşidip durmaga çydamady. Ol gözlerini elek-çelek edip, iki eline serdi-de, gelne janygyp ýüzlenenini duýman galdy. Äl-aýt, bi nähili gep boldy? Kimmişin men sorap gelen? Çaşyň gözüne sereden ýaly etdiňiz-le. Gopgun berip turuzmaň. Maňa dahylly zatlary, çözmeli meseleler bar bolsa bildiňizmi? O nazaryny ýoldaşyna gönükdirdi. Beg han, sen bular bilen öňden tanyş bolsaňam, men tanyş däl. Nätanyş bile ediljek gürrüňem-ä bolmady bi gepiňiz. Idelen, soralan bolsam, sebäbini dogry durup aýdaýmaly dälmi? Beýemçi gelniň ozalam suwla çekäýmeli ak ýüzi ýagtylyp gitdi. Muny Annadurdam duýup, gelne dikanlap seretdi-de, soragyny gaýtalamakçy boldy. Emma gelniň habar gatmaga şeýle höwesekdigini görende, päsgel bermejek bolup, alan demini yzyna ýuwutdy. Darykmaň, siz-ä ötegçi, biz bolsak gep ýassygy bolup galýas. Biz eýilli adamlara pitwa etjek bolsaň, o başyny çalaja ekan ýaly edip, oýmuk ýaly agzynyň bir çetini gyşardyp goýberdi. Ýumrulmyş dünýäň ýuwundysyna zar bolaýmaly. Siz sorap gelenleň ikisem oba gyzyna meňzeş. Şäherlä däl şolar. Meň ýanyma-da ýaýdanyşyp geldiler, kelç-kürüşlerem ýok. Agzy saryja guşjagazlaň bar-da. Siziň familiýaňyzyň yzyna ýewiç goşjak bolanlaryna dagy ymmasyz hata iş edäýjek ýalylar. Wezipäňizi weli bilýän ekenler. Işli bendelerdir-dä. Näden nä bolaýarka diýip idäp ýörendirler. Bu bolýan zatlaň wezipä başartmaýandygyny olar nireden bilsinler. Annadurdy öz ýanyndan ýönekeý hasaplaýan gatnaşyk üçinem müň gürrüňiň başyny ýetirendigine gatyrganyp, gelniň ýanyndan arany açmaga göwnüni börenem şol welin, Beghan oň öňüne böwet boldy. Olaň nähili bendelerdigi belli-le. Näme iş bile gelendiginem bir zenan bilipjik otyr. Süýjütmeli, gadyr-gymmatyny artdyrmaly. Wezipejigiň bolsa, jübüňem galyňja bolsa, bäý, şu myhmanhanada iýdigiň ýeter bolup. Bir gelne minnetdarlyk bildirdi Annadurdy, çişik çüýşäň ugruna çyk. O näme diýdigiň? Äý, şu taýa gelýän gyzlardyr, jalaýlaryň dilinde şampanskiý diýildigi-dä. Ýöne ony sen tapybam bilmersiň, maňa pul ber, gara pişikden getiribereýin. Youtube Mirasym kanaly. Beghan, seň bilen okaýarkak äňiňi şalkyldadyp, gulagyňy gyrpyp otyrdyň-da, indi nähili bolaýypsyň? Täzeden bir dil bitipdir welin, ony öwrenmäge ýörite institut açaýmaly boljak. Aý, hawa-da, kesel ýoluksa bir ýaňalyk etmeli-le, ahyr. Päh, gep tapdyň-ow, gardaş. Institut açmaly. Ozalky açan institutlaryňyzyň ýek-täk öwredýän şu dilini bilmän nädip o kürsüde oturyp bilýäň? Gara pişik diýýänim kafe, gorkup oturma. Şolaň öz dilinde gepleseň, guşuň süýdüni diýseňem tapyp berýärler. Adama bu gytçylykda ondan başga hossar gerekmi? Sen elinji ekdidigiňi unut azajyk. Biziň güýmenjämizem ýaman däldir-ow. Edilýän gürrüň gulagyna ýarap, tutaşan oda çoýunasy gelse-de, gelin ýüzüni sowmak bilen olara rugsat berdi. Annadurdy öz otagyna ugrady-da, ýoldaşyna janygyp ýüzlendi. Alaýt wezipeli diýip gulak etim ugratdyň. Bal güne batylýan bolsa, menem entäp ýörmezdim beýdip. Ýöne sen muňa düşünmersiň. Ähli kişini bir aýakdan sürmäge halys endik eden bolmaly sen. Özüň sekretarlygyňa oturan bolsaň, beýdip ýörmezdiň. Kompartiýany ýatyran men däl. Mende arym köýene döndi. Özüňem hany böwrüňe diň sal. Kyrkda gaýnan köpükleň. Ellä gadam uraňda näme bolýanyny bilmän duran dälsiň. Myhmanhanada kaňkap ýörmäge meň-ä bognum açjak däl. Pe, mysapyrsyran bolup, seňem etegiňde namaz okaýmaly däldigiňi bilýän. Emel ýetenleň samyn astyndan suw goýbermeýäni bardyr öýdemmi? Sen bujagaz ertekini kime aýtsaň aýt weli, gädikden garany aýdyp oturma. Be-be, seň diliňe Seň oň bile işiň bolmasyn, gulak as. Häzir saňa ýalkanmaga ýok, ä, näme diýilýär-ä? Hä, ýülünmäge amatly pursat geldi. Zenanyň islegini kanagatlandyrmazlyk erkek üçin külli günädir. Biliň berk guşa-da, ykgy-çokgyňy goý. Orunbasar bolsaňam, ministr bolsaňam, şo öňki Annadurdysyň-da. Kemtersinden boýuňam ösmändir, saçyňam çalyrmandyr. Ýaşamadyk ýaşyň bilen özüňi köşeşdirip maňa haýbat atjak bolma. Agrasdyrmaga başga alaç tap-da, etjegiň goşdurap biljegiňe begen. Beghan, dagy zadyňy bilemok, kursdaşlygyň hatyrasyna diliňi ýygyn indi. Isleg-pislegi özüňjik kanagatlandyr-da günäden saplan. Men günäli bolaýaýyn. Guşamaly ýeriň bolsa-da, özüňjik berk guşa. Öler ada galar at bolsun. Seň ýaly gözi ilýän bolsam, näsini aýdýaň. Zeleli ýok, biziň köçämizde-de toý bolar. Annadurdy indi telim günden bäri öwrenişen otagyna girdi-de kagyzlaryny saýgarlaşdyrmaga oturdy. Ýöne ýap-ýaňy bolan gürrüňler kem-kemden öz manysyny üýtgedip ugrady. Beghana ýaňy egri oturyp dogry jogap berenem bolsa, indi o gürrüňler gulagyna ýarap başlady. Has takygy o ýakymly sözler barha sallahlykmy ýa öýden elkin ýatmagyň derdini gozgadymy, garaz şo gürrüňe dolanasy geldi durdy. Ol birmahalky kursdaşyny ugruna kowup gürletmegiň yşygyna düşdi. Ol bu göwne ýakymly gürrüňleri hezil edip diňlemeli halyna duşundan geçirenine indi ökündi. Ýogsam, iki erkegiň baş çatylsa, dilleriniň eýgiligini görýändigini şu gün bilmezem däldi. Ýöne göwnüne bolmasa, Beghan diňe bir diliniň eýgiligini görýän däl-de, şeýle gatnaşyklardan mesirgäp gerk-gäbe bolana meňzeşdi. Şonda-da Annadurdy ony günäkärläsi gelmän, gaýta ony edenli saýyp, oýanan duýgusynyň heserini süňňünde syzdy. Oň bu duýgusy ýaňy odukdyryberende gapysy kakyldy. Annadurdy öz begenjine basalyk berip bilmän gygyrdy. Hawa, geliň giriberiň, gapy açyk. Açyk bolsa biz şeýder-de giräýeris, diýip, Beghan yzyna iki gyzy tirkäp girdi-de, göwresine gelişmeýän ýeňillik bile otagyň orta arasynda çaýa gaçan boýçy ýaly pyrlandy. Ol gyzlaň hersine oturmaga ýer görkezip tä ornaşýançalaram köw ura-ura ahyry göwnüne jaý bolandan soň, heziller edinip, iki elini şowurdadyp sürtüp goýberdi-de, habar gatdy. Ine boldy. Arkaýyn oturyň gyzlar. Edil öz öýüňize gelen ýaljak boluberiň. Myhmanhana ortakdyr. A meň bolýan ýerim iki adamlyk. Muňa lýuks diýýärler. Hä, eljiremek üçin-dä. Wezipäň oýny bap-başga-da. Onsoň wezipä dyzalman nämä dyzalsyn? Heý, adamyň eşretden ýüz öwren mahaly barmydyr? Bolmazam. Annadurdy duýdansyz üstüne alyp basdyransoň, kime näme diýjegini bilmän, Beghanyň gepläp oturyşyna şükür etdi. Onuň ozalky düşünmeýän dili dek durmasa bolýardy. Oňa derek geň galaýmaly. Ýap-ýaňky oýanan duýgusynyň zarbyna gelen gyzlary telim ýola nazaryny geçirip ýetişdi. Synladygyça-da, onuň işdäsi açylan ýaly bolup, gyzlaryň mähirli garaýyşlaryndan başga zat duýmady. Şonuň üçinem olary sulhunyň alandygyny bildirjek bolup, alada galdy. Stoluň üstünde odujak-budujak ir-iýmişler goýuşdyrdy. Ol iş arasynda-da gyzlara göz gyýtagyny aýlap, lak atmaga synanyşdy. Haçan-da güler ýüzli gyzlaryň Biz üçin azara galmaň, tanyşdyk bolýar diýen sesini eşidende, hasam heserlendi. Ol häzir edýän hereketlerine doly hasabat berjegine ynansa-da, Kalbyna aralaşan meýline, hyjuwyna esas tapmady. Wah, esas tapjak welin, häzir o hakda oýlanasy gelmän, gyzlaryň uzyn boýly, ýaşyna garanda has kämil, ýetişen, deşli görünýäniniň gabak astyndan garaýşyny nazary bilen tutaly bäri, ýüregi agzyndan çykyp barýana döndi. Annadurdy öz ýanyndan o gyzy saýlap, beýlesine geçirdi. Näme üçindir onuň bilen bir agyz gürleşmese-de umumy dil tapyp biljegine ynandy. Özem oňa hyrydarlyk bile garadygyça, gyz barha özüne golaýlaşýan ýaly duýuldy. Ol ahyr lak atyp bilse, garşylyk görmejegine mazaly bil baglady. Arman töweregindäki adamlar oň howuny basdy. Annadurdy şonda-da syr bildirmän, pynhan duýgusyna duwlandy. Ýöne ýüregi welin o gyzyň her gezekki galyp düşýän gabagyna jigläp gitdi. Geň galaýmaly. Annadurdy haýsydyr bir güýç arkaly, özgelere bildirmän dymmagy wadalaşan ýaly o gyz bilen tanyşlyk açmaga-da synanyşmady. Oňa derek beýlek gara gözli, gara gaşly, ýaňaklary barha nar ýaly gyzaryp barýan gyz batyrlyk etdi. Biziň sizi idäp gelenimizi geň görmäň. Türkmen çagasy beýdip myhmanhana aýlanybam ýören däldir, başga alaç tapman geläýdik. Beghan bu sözlere ozaldan jogap taýýarlap goýan ýaly, gyzyň sözüni tamamlarynda gyssandy. Ýa, heý, heý, bu zatlaryňam aýyp ýeri bolarmy? Uly iliň edýänem şü. Türkmeniň beýlekiň galan däldir. Bu durmuşdan alybileniňi almalydyr. Ikinji ýola getirmezler. Habar gatan gyz hamana, onuň sözüni eşitmedik ýaly sözüni dowam etdi. Ine şu joram geçen ýylam sungat institutyna girjek bolup girip bilmedi. Örän gowy surat çekýär. Arman şuny gollajak bolýan ýok. Häzirem men bolmadyk bolsam, siziň ýanyňyza gelmezdi. Daşyndan bolup ýörşüne nebsim janym agyryp, ýalbara-ýalbara zordan yrdym. Döwrüň adamsy däl ýaly birine ýüz tutmagy kiçilik bilýä. Wah, ähli zat bolmalysy ýaly bolanda şoňky dogram. Adama ýüz tutmanda-da institut janaý-janaý almaly. Emma siz kömek bermeseňiz ýene galar. Annadurdy gapdalyndaky gyzyň janyksa-da, ynamsyz gürleýändigini duýup, biynjalyk boldy. Emma şonda-da onuň bilen deň deprenişesi gelmedi. Göwni bolmasa onuň sözüni böläýse, duruja çeşmäniň şildiräp akýan sesine meňzeş näzijek owazdan mahrum bolaýjak ýalydy. Şonuň üçinem gyzyň bogazy dolup, sesi keselinden soň ahmyrly dillendi. Wah, okuw, okuwa girmek meselesi soňky döwürde hasam bulaşaýdy. Göç gaýtsa, agsak bozar diýlişi ýaly, halkyň işi gaýtadan çamanlar çarpaýa galsa, kör zehinler zehinlerden öňde, alajam tap bolnok muňa. Ana, geçen ýyl şu welaýatdan Begenç diýýär adyna, bir oglan çeperçilik uçilişesine girip bilmändir. Taryh dersinden ýykylypdyr. Hamana, gyzyl dörjük edilen taryhy seljerip biljek bar ýaly. Ýeri suratçyň esasy bahasy oň surat çekip bilşinde. Tebigy aýratynlygy bolmaly dämi näme? Ýok, oňa baş galdyrjak adam ýok asyl. Düýn Orsýediň telewideniýesinde Begenjiň Moskwadaky sergisini görkezdiler. Daşary ýurduň adamlary oň işiniň üstünde gyrlyp barýalar. Walýuta gerekmi, başga zat gerekmi, suratyny satsa bolýa. Bärde bolsa oň ady-soram ýok. Ine-dä bolýan zatlar. Siz idäpsiňiz. Gowy edipsiňiz. Elimden gelen kömegi gaýgyrman. Teýinde bir nyşan bar bolsa gollamak, idemek biziňem borjumyz. Sag boluň, gaýrat ediň. Bizi kitaphanaçylaryň on günlük kursunda okatdylar. Siziň geleniňizem eşitdik-de hälem bir geldik. Ýüz tutup göreli diýdik, galany size bagly. Ýok-la, diňe maňa bagly däl. Size-de, komissiýa-da bagly. Iň esasam surat çekip bilýäniň ukybyna bagly. Dogry, zehini gollamagam aňsat däl. O böwrüni diňläp oýlandy. Zeri köp bizehinler dünýäni tutjak. Zehinliň bolsa zeri ýok. Onnoň nädip olary gollamak aňsat diýip içini gepletdi. Wah, hawa-la. Hany, göwün diýeni bolaýýamy näme? Onda biz gaýdaly. Ertir şunuň özi çeken suratlaryny getirer. Annadurdy maňlaýyny owkalap oturyşyna eýýäm olar turup barýan ýaly howsala düşdi. Gideniňiz-geleniňiz gowy-la welin, adyňyzam bilemzok. Ugurly tanyşmadygam. Garaşýan pursadyna sabyrsyzlyk bilen ýeten Beghan nobat aldy. Ine, şu gürleşip oturan gyzyňa-ha Ýazgül diýýärler. Bi, özi barada alada edilse-de, sesini çykarman oturan agras gyza-da Ogulbeg diýýärler. Seň ministriň orunbasarydygyňam aýtmakaň özleri aýtdy. Ýöne gep bular däl-de, sende. Tanyşylanda şeýle tanyşylýanmydyr? Bu jaýda-da hamana. A uly stoluň aňyrsyndaky kürsüde oturan däldirin öýdeňok. Wezipä geçeniň oň bilen bagry badaşan ýalydyr diýerler welin, şo örän dürs-ow. Hany, bir azajyk aýňal, bu ýer myhmanhana. Beghan, sen meni gyssama. Ozalam sypsym basylyp, dilim tutuk. Nire bolanda näme? Tanyşlyk açmagyň ýörite ýazylan kanuny ýokdur-a. Onuň bolup oturyşyna çalaja ýylgyran Ýazgül syr bildirmän, hoşlaşmaga gyssandy. Haýyr onda biz gaýdaly. Ogulbegiň özi ertir geler. Annadurdy oňa jogap bermäge gyssanman, Ogulbegi ýitirip barýan ýaly howsala galdy. Ol näme-de bolsa, bir zatlar diýip Ogulbegiň pikirini, sözüni eşidesi geldi. Sebäbi geleli bäri sesini çykarman oturanam bolsa, ähli aýdylan-diýlen zatlary, kä ýerinden gozganjyrap, kä gabyk astyndan ogryn garap tassyklap oturan ýalydy. Indem Annadurdy özüniň ýalňyşmandygyna onuň agzyndan bir söz eşidip kanagatlanasy geldi. Emma gyz geplemedi. Diňe hoşlaşmak üçin ýüzüni galdyrdy. Onuň gözlerine Annadurdynyň gözleri kaklyşdy. Bu duşuşyk şeýle bir uzak dowam etmedi. Ýöne badam gabak astyndan garan garamyk ýaljak göreçlere Annadurdy tap getirip bilmän demine düwündi. Ondan bihabar o göreçler Annadurdynyň razyçylyk bermegini üýtgeşik näz bile talap etdi. Annadurdy düwünen demini zordan ýuwdup baş atdy-da, howul-hara dillendi. Bolýa, garaşýan. Annadurdy başga-da bir zat-bir zatlar diýmekçidi. Emma Ogulbegiň al ýaňagynda peýda bolan ýalpajyk çukanajykdan ýüzüne çaýylan mähir öwüşginine gözi düşende dili tutuldy. Ol bu gözel görki näme bilen deňeşdirjegini bilmän, gulkunyp-gulkunyp ýuwdundy-da, Diňe bir özüniň ruhunyň däl, otagyň hem howasynyň täzelenen ýaly bolandygyna göwni göterildi. Ogulbeg bolsa ýene bir ýola oňa garady-da, gaşlaryny çalaja gerip lak atdy. Ertir näwagt gelsem, size duşaryn? Haçan size amatly? Annadurdy özüniň gyssanyp geplänini aňsa-da, Ogulbeg syr bildirmedi. Men öýlänki awtobus bilen raýona, öýümize gaýtmaly. Irden birki işimi getirip gideýin, wagtyňyz bolsa seredersiňiz. Reňk bilen çeken portretim, sähra peýzažlarym bar, sergi geçirjek diýseler getirdim. Görüň, soň gowşuraýaryn olara. Bolýa, bolýa. Ýöne men surat çekip ýören adam-a däl, emma bu sungaty söýüşim, gowy görüşim ýaly başga höwes edýän zadym ýok diýsemem boljak. Sähelçe kagyza bütin bir dünýäni ýerleşdirişlerini göremde, onuň gudratly yşgy meni heläk etmänem duranok. Beghan saklanyp bilmän oda düşdi. Ýeri, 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 bolýa-laý. Oturyň, çaý içiň diýenden geçen müň takal okaýaň. Özüň-ä uly çynly adam, emma ýönekeýje edep-ekramy bileňok. Näme, bular şeýdip aýak üstünden gepleşip gidäýmek üçin gapyny kakandyr öýdýäňmi? Onsoňam her bir zadyň ugrutgasy bolmaly. Nädäýdiň-aýt muny? Ertir näme mundan gowy gün boljakmy? Beghanyň sözleri özlerine degişli däl ýaly, gyzlaň ikisem gaýtaryp görmän ör turdular. Annadurdam bular bilen söm galdy-da, olary täzeden synlap ýetişdi. Synladygyça-da, Ogulbegiň ýüzüniň terligine garamazdan, ýeňiljek reňk ulanandygyny gabaklarynyň eteginden aňdy. Häzir ojagaz reňk irimçik gyzyň has kämil, ýetişen sypata gireni bilen utgaşyp, Annadurdynyň erkeklik hyjuwyny, höwesini artdyrdy. Soňabaka niredendir bir ýerlerden ýigitligiň ýelgini aralaşan ýaly, joşan däli göwnüne erk edip bilmeýän meýlini gizlejegem bolmady. Ogulbeg bolsa, oýanan o duýgynyň içinden sallanjyrap ýüzüp barýan ýaly, açylan gapyny eliniň tersi bilen ýapyp goýberdi. Annadurdy ýapylan gapyny nazary bilen açagadan, gyzlaryň yzyndan eňiberjege dönüp ümzük atanda, Beghanyň ahmyrly hüňürdisi öňünden gara pişik geçene dönderip düýrükdirdi. Barybir Annadurdy haňlap galan otagynda uzak saklanyp bilmän, üçünji gatyň balkonyndan myhmanhananyň esasy çykalgasyny nazarlap garaşdy. Ana, gyzlar çykdylar. Çykyşlaryna-da hamana, öwrenişen öýlerinden örlän ýaly başlaryny galdyrman, sülmüreşip barýarlar. Annadurdy näzik olaryň özüne bakanyny isledi. Emma olaryň welin göwünleri bir ýaly. Gyzlaryň äwmezligi Annadurdyny göwnüçökgünlige uçradyp, ruhdan düşürdi. Ol pygylynyň üýtgändigini ýaňy aňşyran ýaly özüni igendi. Dünýäde owadan gyz gytmy, akmak. Haýsynyň yzyna düşüp gitjek sen? Ýüz berilse, diňe bir ýüzüni düşjek däl, ähli ömrüni saňa baglap gözleri ýolda galan gelniňi, oň yhlasyny, at-abraýyny del etege çalyşmagy eşekden palan alynça-da görjek däl-ow. Masgara diýerler saňa. Annadurdy özüne näçe käýinse-de, otagyna girip Ogulbegiň oturan ýerine gözi düşende, bar zady unutdy. Ynha oturyp gidenije ýeriniň entek yzam, suduram ýitmändir. Annadurdy başga ýana nazaryny sowup bilmän, Onuň kaddy-kamatyny, syrly garaýan gözlerini küýsedi. Diňe bir küýsemegem däl, bu duýgusynyň jylawyny goýberip, şeýle bir janyna şypa berýän eşrete sataşdy welin, dünýäni unudyp, Ogulbeg bilen gujaklaşyp oturana döndi. Ol bu duýgy bilen entejigem oturjakdy. Häzir wagt diýlen zadyň bagasy gara köpüge-de duranokdy. Hatda ol beýle duýga şu güne çenli sataşmanyna gyýyldy. Arman, gopgun turzup gelen Beghan süýji arzuwlary weýran etdi. Nätdi? Meň aýdanlarym jap-jaý bolaýandyr. Päh, gelin bolmasagam gädikden telim garandyrys. Sen entek duruber bakaly, häzir äsgermezlik etseňem, soň ýalbarsyň. Annadurdy oň ýüzüne seredip, mölerlip oturyşyna zordan özüne geldi. O jagaz Ogulbegiň dagy sülmüräýşini gördüňmi? Gözi bilen janyňy aljak kapyr. Wah, Annadurdy jan, biziň elimizden gelýän zat ýok. Heý, şolar ýaly telmarallar üstüňe gelensoň sypdyrmak bolarmy? Näme olar haýsy güzerden inmelidigini bilmän gelendir öýdýäňmi? Pakyrlaň iki jahan owarrasy bolup oturyşjyklaryny görmediňmi? Namys, ynsap diýlen zady möwjäp galan duýgujyklary, islegleri basyp, bagyrtlap barýar. Wah, olar nätsinler-ä? On dört, on bäş ýaşda boljaklary bolup, gündeki görýän şapbada-şupbalarynyň derdinden özüjige-özüjige huşlary başlaryndan uçdy. A biz bolsa köňlünden bärsi bolşup öwüt berýäs. Olaň köýüp-bişip ýörendiklerini bilenem, garrap, barja duýgularyny gurban edip ýörendikleri bilenem işimiz ýok. Telewizordaky, wideolardaky basalaşyp, mynçgalaşyp ýatanlary görenlerinde, ýakalaryny tutmagyň ýerine, ýakalaryny serpmeden zordan saklanýandyklaryny, wah, men, men bilýän. Ol jangyn bilenem oňman gözlerini ýumup, döşüni ýumruklady. Seň haýa barada müň ýola takal okanyň, takalyň tüf ýeliň ygyna. Hany ol türkmeniň arassa gany galdymy? Gany. Ýok, gany üýtgedi, Annadurdy. Ine, şonuň üçinem erkin dünýäde çürkenip ýören gyzlar nebsim agyrýar, nebsim. Ýaňkylar çydanoklar, dogry edýärler. Sen Annadurdy jan, gelseler ertir göwün solpundan çykgynyň. Hudaý berdi saňa, Hudaý, aý, hawa-da, wezipejigiň bolsa, Hudaýam gözden salanok beýlekem. Ogulbegiň inçe bilini, ondan aşagyragyny synlap gördüňmi? Meň-ä ýer-gök daşymdan aýlandy gitdi. Eý, Hudaý, onuň ýasalaýşyny! Wah, şo baldyra başyň goýup, bozlaberesleriň gelýär. Onuň leblerindenem ballar damýar, ballar. Ana, tüýs sagrysy meýdanly, döşleri galbyň diýilýän gözel-dä şol. El görenligi bildirip dur. Geplese, syr açylaýjak ýaly zordan saklanýar. Gözleri göli gudrat onuň. Surat çekýämişin. Myhmanhanada näme çekmelidiginem mazaly bilýän bolmaly zalymjyk. Bolmasa beýdip gapy kakmazdy. Özem kimiň gapysyny kakýa? Annadurdy häsiýetine belet ýoldaşynyň sözüni bölmän diňledi. Onda-da oňa göwniýetmezçilik edip däl, onuň aýdýanlarynyň çyn bolmagyny isläp, onam bildirmejek bolup diňledi. Bolmanda, o duýgularyňy baýdak ýaly edip bulap ýörmelimi näme? Ol näçe pynhan bolsa, şonça gymmatly. Agzy-dili düşdügi masgaraçylygyň bendi ýykylmaýarmy? Şonuň üçinem Annadurdy ýokary okuw jaýynda bile okan ýoldaşynyň sözüni yrýa etmän diňledi. Ýöne Beghanyň bireýýäm saçy düşüp sök seräýmeli bolan depesini ahmyr bilen gazaýşyna welin gynandy. Her niçigem bolsa, onuň jan çekip gürrüň berşine öz ýanyndan minnetdarlyk bildirdi. Beghanam ony duýan ýaly, diýjegini diýip, aýtjagyny aýdandan soň, üstünlik arzuw edip çykyp gitdi. Uzynly günüň ýadawlygyny ýuwjak sowuk suwy üstünden akdyryp, ondan alan lezzetini gök çaý bilen berçinläsi gelýän Annadurdynyň bu günki islegi hasyl bolmady. Gyzlaryň gelip gitmegi, Beghanyň sargydy bir tarapdan, duýgusyny aryň öýüni gorjan ýaly gorjalasa, ikinji tarapdan, o meýliň islegiň üstüne atanak çekdi. Isleg zym-zyýat uçdy serden, işdä-de tutuldy birden. Emma ol ýerinden butnaman oturyşyna Ogulbegiň yhlas bilen, elin ýasalan ýaly baldyrlaryna höwesi oýaran ökjeli köwşüniň tyrkyldysyny yzarlady. Bijelik aýlarda eglenmeýän nazary bolsa, onuň öre-boýuny sypalap barýar. Käte-de onuň nazary bol köýnegiň astynda titräp-titräp gidýän göwüsleri küýsäp, suwa düşýän Aýyň uşajyk tolkunlara ynjaýşy ýaly ytygsasa, käte-de mermer suw sepilen ýaly dolmuş injikde ýiteňkirlän topukda doňup galdy. Annadurdy bu gaýybana duşuşykdan ganyp bilmän uka däl-de, süýji arzuwlaryň kölüne çümdi. Geň galaýmaly, ertir irden oýananda-da, Ogulbeg ýaňy ýanyndan giden ýaly howlugyp turdy. O ýan, bu ýan garap aljyrajak ýaly etdi-de, özüni dürsedi. Sebäbi näçe böwrüni diňledikçe, bu otagdan henizem Ogulbegiň ruhunyň gitmändigine begendi. Ol çalaja hiňlenip, ýuwunyp-ardynyp özüne timar berdi. Şar gara saçlaryny endik eden ugruna ýykyp, lezzet bilen sypalady. Arman. Arman. Annadurdy näçe ir oýananam bolsa üstüni basdyryp barýan ýaly howsala düşüp ugrady. Düýnki öz meýlini bildirmän galanyna-da puşman edip, Ogulbeg sähel göwnüni böläýse ol häzir maksadyna ýetmäge päsgelçilik bolar öýtmedi. Onuň gul bolmaga taýýardygyny boýnuna aldy. Iň ynamly, batyrgaýlandyrýan ýeri Ogulbegiň ýeke gelmegidi. Häzir ol gapydan giräýse, diňe sapaly duşuşyk üçin gelmelidi. Annadurdy başga hiç zada garaşanokdy. Garaşybam biljek däldi. Onuň özi aýtdy ahyryn, haçan amatly bolsa geleýin diýip. Annadurdy bu pikirini näçe berkitdikçe, özüne bolan ynamynyň ärlik hyjuwynyň çyrpynýandygyny, ähli borjuň, wezipäniň, maşgala aladasynyň duzagyndan boşap, boz iner kimin esräberesi gelýändigini bütin süňňüniň dartylyşyndan aňdy. Ol hä diýmän, açyljak gapa zol göz gytagyny aýlap, kiçijik stoluň üstüni ir-iýmişlerden doldurdy. Ogulbeg kän garaşdyrmady. Ol Annadurdynyň ýüreginiň agzyndan çykyp gelýänini aňan ýaly, diýen wagtyndanam ir geldi. Annadurdy bolsa muňa gyzda hyjuwyň oýanmagy, meýliň barlygy diýip düşündi. Emma koridoryň ugrundaky portretleri içerik salmaly bolanda, bi guwanjynyň tepbedi okaldy. Ogulbegiň aladaly gözlerine nazary düşende-de, wezipäniň syrtmagy boýnundan ilen ýaly eginlerini ýygyrdy. Azaşyp gelen gyzyň syrly garaýyş bilen çykyp gideli bäri, baş bermän çyrpynan duýgusynyňam, buýsanjynyňam üstüne suw sepildi. Düýnden bäri bu öýde mesgen tutan Ogulbegiň syratyna deregem gara dere batan başagaý gyz geldi. Annadurdy Ogulbegiň çeken suratlaryny otaga salmaga kömek berenden soň, olary elin saýhallaşdyrmaga durdy. Ýöne olaryň ýüzi ýukajyk hasa meňzeş bir mata bile ýapylygy bolansoň, synlajagam bolmady. Başagaý bolup ýörüşlerine çalaja saglyk-amanlyk soraşan bolaýmasalar, ugurly gep-gürrüň bolmansoň indi geplemäge nobat ýetendigini Annadurdy boýun aldy. Tüweleme epesli işiňiz bar eken. Köpden bäri çekýämiziňiz suraty. Hawa. Onda ýörite halypaň dagam bardyr. Ogulbeg sesini çykarman çalaja başyny ýaýkady. Emma Annadurdynyň ýüzüni ýerden galdyrman habar gatýandygyny görenden soň gyssanman dillendi. Ýok, öz ugruma çekip ýörün. Be, yhlasyň, höwesiň zor bolmaly onda. Geliň onda gep başy bolar ýaly bir käse çaý içeliň. Suratlaryň barada soň pikir alyşybereris. Annadurdy özünde bolup geçýän öwrülişiklere düşünmän, başagaý bolup oturyşyna nädip gürläp başlanynam aňmady. Ýöne men saňa nädip öz pikirimi aýtjagymam bilemok. Düýnden bäri bir aljyraňňylyk aralaşdy maňa. Birhili, seň öňüňde jogapkär ýaly. Nähili ýatyp turanymam bilemok. Ol Ogulbegiň gozgalaňa düşüp, oňaýsyz ýuwdunanyny syzdy. Syzan badyna-da ony ürküzendirin öýdüp, gyzyň ýüzüne garady. Ogulbeg hakykatdanam öz ornunda däldi. Amanat oturan ýaly yrynjyrady-da, gussaly gözlerini gizläp, goşa dyzynyň üstünde sähelçe ýygyrt tutan köýnegini sypalady. Gyzyň bu halyny duýan Annadurdynyň birden ýüzem açyldy, dilem. Bi ýazyjydyryn, şahyrdyryn diýen adamlaryň-a köpüsi ýaşlykdan söýgä ulaşyp, şygyr düzen bolýarlar-da, agyr derde ulaşýarlar. Ýöne surat çekmeklige, onda-da hiç kime görkezmän çekip ýörmäge näme sebäp bolýarka? Bu sungatyňam-a höwri bolmaly. Yşk diýlen zat ýeke bolmaýar. Ogulbegden ses-üýn çykmady. Bolup oturyşy sesini çykararlam däldi. Annadurdy gürrüňe başlansoň, özüniň dowam etmelidigine mazaly göz ýetirdi. Biziň obamyzda bir oglan bardy. Ol häzirem bar-la. Aýagymyz ýer tutandan biz bir salkyn kolhoz işine gatnaýardyk. Geň galaýmaly. Alyp barýan galamyzam ýokdy welin, çöp syrdy diýip, suwdan çykarmazdy brigadir. Ana, şonda-da wagt tapyp, ýaňky oglan kesek ýonra oturardy. Atmy, eşekmi, maşynmy, traktormy garaz, daşyna egrer oturardy. Oglanlar onuň üstüne näçe gygyrsalaram, tiz günäsini geçerdiler. Oňa eşiklerimizi göterden bolardyk. Soň ol uçilişşäni gutardy. Gowy-gowy suratlaram çekdi. Emma sungat adamsynyň öňünde örän agyr synaglar bolýar. Şolaryň iň aýylganjy hem aç-ýalaňaçlyga tabyn bolmak. Aýak üstüne galaýýançaň haram bolýaň, zaram bolýaň. Senem näme, bir ýola baş goşan bolsaň, çydamly bolmaly bolarsyň. Sabyr-takatyň-a ýeterlik ýaly. Annadurdy birden oňa sen diýip ýüzlenip oturandygyna azajyk geňirgendi. Emma özüniň oňa deň-duşrasy gelýänligi üçin bu hyýalyndan el çekdi. Ogulbegem şony isleýän ýaly ilkinji ýola onuň adyny tutup ýüzlendi. Annadurdy, suratlarymy görüp, pikiriňi aýdarsyň-da. Bolanok diýilse, gaharymam gelmän duranok. Häsiýetim şeýle, birbada gaty ýokuş görýän, soň-a öwrenişýänem-le welin. Äý, hiç kimem erbet diýseň, halap durmaz-la. Diýmek, seniň kämillige höwesiň güýçli. Üstesine, özüňem bir, dogrymy aýtsam, gaty görme üýtgeşik gyz. Seň gussaly gözleriňem bu görünýänlerden däl. Göwnüme bolmasa, o gözleriň derdini başga bir adam çekip bilmejek ýaly. Beýle-de bir özüne çekiji syrly gözler boljak eken. Ogulbeg ýene azajyk bimaza bolýandygyny aňlatdy. Emma gaýtargy bermekden saklanyp, aýaklarynyň burny bilen aýak astyna atylan halynyň ýüzüni dyrmalady. Annadurdynyň endamy jümşüldäp gitdi. Ol howlukman käselere çaý guýuşdyrdy. Oňa çenli düýbünden başga bir gyz ýaly Ogulbeg habar gatdy. Annadurdy, aýyp görmeseň bir zat soraýyn? Aýdyber. Irräk umumy ýygyndy çykypdyr. Şonda-da seniň iki-üç sany goşgyň bar eken, özem söýgi barada. Ind-ä goşgyňyza gabat gelemok. Hawa, menem o kedere sataşdym. Ýetginjeklikde bolýan zat-da. Oňa men hakykatdanam söýgimkä öýtdüm, emma aldanan ekenim. Şo söýgi gutardam, goşgy ýazmagam gutardy. Äý, söýgümi, söýgi dälmi, ony bilmek aňsadam däldir-le. Hawa-la, dünýäde näçe adam bar bolsa, söýgi barada-da şonçarak düşünje-garaýyş bar. Onsoň oňa aňsat diýib-ä bolmaz. Ýöne men bir zada-ha göz ýetirdim, çyn söýgi bir-ä dessanlarda, birem maksadyna ýetmän armanly galan ýagdaýynda ýaşaýar. Onda ýaşaman geçsin beýle bolsa. Elbetde, meň öz pikirim. Durmuş gurlandan soň onuň öz ýazylmadyk kanunyna boýun sunmaly bolýar. Göwnem şeýle bir garrap baranok. Borç, hojalyk, garaz her bir zadyň düýbünden ýok bolup gitmän, başga bir zada öwrülişi ýaly, söýgem ýaşaýşyň zerurlygyna ýazýa gidiberýär. Seniň onsoň göwnüňem bolmaz, ýüregiňem. Hojalygyň talabyny öde-de, sürä goşuljak boluber. Ömrüň neneňsi geçýänligi bilenem işiň bolmasyn. Başarsaň, wagtyňy hoş geçirjek bolarsyň. Onda-da aşygyň birde alçy gopsa, ikinjide gopmaz. Annadurdy entegem bu pikirini dowam etdirmeli welin, kalbyna aralaşan sowuklykdanmy ýa Ogulbegiň gazaply garaýşyny duýdumy, birden başyny galdyrdy. Ogulbeg onuň gözlerine gözlerini dikip, razylaşmaýandygyny çalaja baş ýaýkamak bilen bildirdi-de, uludan dem alyp, egninden dartylan ýaly ýerinden turdy. Gündogara bakyp duran penjiräniň öňüne barybam, şäheriň üstaşyr tüssä bogulan gözýetimde nämedir bir zatlary agtarýan ýaly doňup galdy. Annadurdam onuň bilen deň ör turdy. Ýöne näme üçin turandygyny unudan ýaly, garjaşyk pikirlerinden saplanyp bilmän kösendi. Haçan-da, özünden daýaw bolmasa ejiz görünmeýän gyzyň terezilenip duran eginlerine gözi düşende täzeden bir hyjuw aralaşdy. Bir hili dem almasam üýtgedi. Onuň güberilip duran eginlerine elini ýetiren ýaly, jana ýakymly mylaýymlygyň içine siňip barýandygyny duýdy. Häzir gyzyň ýaňagyndaky bir eýjejik çukanajygy görünmese-de, onuň ýüzüne berýän öwüşginine Annadurdy hyrydar ýuwdundy. Geň galaýmaly. Annadurdy eýýäm hyýalynda Onuň endamynyň ýylylygyny duýdy. Ýöne bir duýmagam däl, ol ýylylyk barha ýüregine ornaşyp, maýyl edip, demine düwündirip barýar. Annadurdy saklanyp bilmedi. Ol Ogulbege tarap ümzük atdy-da, dünýäni unudyp, bagryna basasy geldi. Emma Ogulbeg bärsine öwrüldi-de, ony pälinden dänderäýdi. Annadurdy güwleýän kellesiniň zarbyna tisginjiräp, masgaralykdan halas bolanyna begendi. Ogulbeg birbada başga ýana ünsüni sowup bilmän Annadurdynyň ýüzüne dikanlap-dikanlap seretdi. Gözler gözlere dikildi. Annadurdy gyzyň ýüz keşbine sähelçe-de bolsa bir bulaşyklygyň peýda bolandygyny, onuň ynjamakdan ýaňa gaşlarynyň çytylýandygyny, ýukajyk buldurap duran ülje ýalyjak gyzylja dodaklarynyň tibirdäp gidendigini görüp el-aýagyny ýitirdi. Ol. Howur alýan ýüzüni eýläk-beýläk sowup, ellerini owkalaşdyrmaga durdy. Ogulbeg ondan öň özüni dürsedi. Annadurdy, Ynha şu surat meň dört ýaşymdan bäri hyýalymda ýaşap ýören ahwalym. Annadurdy henize deňiç adynyň şeýle mylakgat tutulmanyna haýran galdy. Öz adyňam beýle gulaga ýakymly boljak eken diýip, içini hümledişine, gyza gysmyljyrap, egin-egne berip duranlygyndan duýman galdy. Ogulbegem şony küýseýän ýaly gaýrat etmedi. Bujagaz gyz ýygrylgynyň aradan aýrylmagyny öz hasabyna çözen Annadurdy barha onuň sesine bendi boldy. Ana, hol salgymda, sähel sudur bildirýän kerwen yzynda galan ynsan balasynyň nalasyny eşiderli däldir. Bir ýüzi nurana asman kysmy, sakgaly ak buluda meňzäp duran kişä men pygamber diýýän. Onuň bir elinde döwet galamy bar, beýleki eli bilenem ine şu aglap oturan gyzjagazyň ýaňagyna çaljak bolup dur. Almandyr-da şonda berlen zady. Belkem kim bilýä bize bi gyz meň mamam bolmaly. Ogulbeg uludan bir dem alyp, indiki aýtjak bolýan sözleriniň ýükünden howatyrlanýan ýaly, çalaja yraň atdy. Indi onuň egni Annadurdynyň egnine mazaly ýaplandy. Ol muny duýsa-da ondan medet isleýän ýaly aýrylman, oňa tarap çalaja boýnuny gyşartdy. Annadurdynyň huşy başyndan uçup barýana döndi. Emma ol häzirkisi ýaly özüni hiç mahal bagtly saýmandy. Ogulbegiň oňa yrylmagy, zaryndan şirin hüwdi ýaly bolup eşidilýän näzik sesi onuň emer-damaryny yzarlap süňňünde at saldy. Kem-kemden Ogulbegiň ýukajyk köýnegini aradan aýran ýylylyk ilki Annadurdynyň endamyna, soňra ýüregine ornaşyp, damarlary dartyldykça gyz yrylyp barýana döndi. Ogulbegiň näzik sesiniňem kä kesilip, kä pyşyrdy ýaly bolup eşidilmegi hem bu duýgusyna beleň berdi. Ine, ýene ol ses kesilip, uludan-uludan dem alýan gyzyň hä diýmän, ýüreginiň ersjekdigini duýup barha dogumlandy. Sähelçe salymdanam ýyljajyk dem ýüzler urlup başlady. Wah, bi demi diýsene. Bägüliň ysyndan zyýat, mahmaldan ýumşak mymyjaklygy bilen ýüzüni ýelpäp dur. Annadurdy bu pursatdan ganyp bilmän, dem almasynyň üýtgänini duýdy. Gözlerem süzülip, gyzy bagryna basasy gelip huşy başyndan uçdy. Ol penjelerini doldurjak, terezilenip duran eginlere el ýetiräýse, tisgindirejek gyzyň howsalasyny özünde duýup, hyýalyndan el çekjek ýalam etdi-de, ýene teşnelik artdy. Häzir sähelçe salymdan ol demir dürsäp kalbyny para-para edip gelýän hyjuwa erkini berjekdi. Emma bu ahwaly aňan ýaly, Ogulbeg gaýra çekildi-de, bir deli adama duşan dek hyýrsyz garady. Annadurdy o garaýşa çydaman, duran ýerinde gürleňgüjük ýaly pyrlanyp nazaryny nirede gizlejegini bilmedi. Ahyry otagyň o çüňkünden beýleki çüňküne urulýan nazaryny bir ýere gabap bilmän, utanjyrap goltugyna saldy. Diňe şondan soň ikisinde-de deň buýruk berlen ýaly ýerli-ýerine geçip oturdylar. Barybir Annadurdy ýaňky düşen täsirinden saplanmandy. Ogulbegiň dymyp oturmagam oňa masgaraçylygy ýatlatdy durdy. Ol ep-esli oturandan soň, toba gelendigini bildirjek bolýan ýaly, Ogulbege ogryn garady. Garasa-da garady welin, onuň gözlerinde henize çenli görmedik alamatlaryny görüp düýrükdi. Näme-de bolsa, az salymdan o gözler ylalaşyk yglan edip, tükeniksiz oý-pikirlere çümdi. Annadurdy uzak saklanyp bilmän, Wah, bu gözler diňe gussa üçin ýaradylan ýaly-la. Heý, beýle-de bir umman içre gark bolmaga tabyn gözler bolarmy? diýip, içini hümledip alaçsyz urundy. Ogulbeg suratly gürrüňe dolandy. Ýöne ol öňki hyjuwyny, äheňini ýitirendigine gynanyp, gaşlaryny biygtyýar çytyp goýberdi. Annadurdam ony aňdy-da, aşak bakyp dymdy. Ara düşen dymyşlykdan soň Annadurdy şeýle mähirli garap, ýüreginden syzdyryp habar gatandygyny Ogulbegiň özem duýdy. Duýsa-da, onuň üçin ynjaman, gaýta gara gözlerini täsin güldürip, Annadurda el uzatmakdan zordan saklandy. Onuň kalby durlanyp az salymdan çyrçykdan saplanan çaganyň ýüzüne inýän mähir ýaly bir öwüşgin Ogulbegiň çukanajykja ýaňagyna çaýyldy-da, surat baradaky gürrüň ara düşdi. Soňam, soňy üýtgeşik bir ykbaly ýazdy. Oňa hiç kimem ynananok. Senem ynanmarsyň. Men welin diňe şo ynam bile ýaşaýan. Aýtsana, Ogulbeg, sen üýtgeşik gyz. Saňa nähili ýakyn? Wiý, bagyşla göreý. Ogulbeg üýtgeşik zat bolmadyk ýaly arkaýynlyga saldy. Ýogsam onuň içki galpyldysy ýetikdi. Sebäbi ol belli bir karara gelip bilmän häzir gürrüňdeşini hossar tutunjak bolsa, başga bir pikir ejizlik bolaýmasyn diýip syýynyny çekýärdi. Ýekeje ýagdaý weli, oňa örän aýdyňdy. Olam daşlaşmaly däldigidi. Ogulbeg hakykatdanam ýaňy ýola düşüp ugran del gatnaşygy aýap saklamak isledi. Entek çagaka, dil düzäp-düzemänkä mekdebiň nämedigini bilmese-de, mamam kitap okap başlapdyr. Onda-da nä okamak, näzijek sesi bilen hiňlenip dessanlary, agyr-agyr kitaplary okap, agza düşüpdir. Enesem hemişe ýanyndamyş. Ogulbeg gürrüňdeşini unutdy. Annadurdam şo jedirdäp dessan okaýanja gyzjagazyň gapdalyna ýaran boldy. Patma jan, köşegim, ak maýamyň çagasy oka şu dessanam. Owazyňdan aýlynaýyn, bökjekleýän owlagym, Ýaradanyň ýalkany, ýaz günümiň ýagmyry, dilleriňe döneni oka şu kitaby. Garamyk deý gözleriň gözlerimden gitmesin, perişdeleň patasy rakyplara ýetmesin, balam, göwün bagjygym. Alnyňdan aýlar dogsun, oka balam. Ene, eger okaýyn, diňle, ýöne muny öňem okadym-a. Okan dälsiň, balam, pygamberleň agzyňa salyp berenleridir bular. Hawa-da, ene, hol, azaşamdaky daýymyň aýdyp bereni-dä. Adyňa döneýin adyganym, daýyň däldir o saňa pata beren, Hydyr ataňdyr, çölde daýy bolmaz, Hydyr ata bardyr. Wagtyň geçmegi bilen Patma soňabaka Kitaplaryň soňuna çykyp, eýjejik sesi bilen hiňlenip enesini goşguda wasp edip ugrapdyr. Enesi çalaja ýyrşaryp, gulagyna ynanmaýan ýaly, Lälezarly ýaýlamyň ýalňyz ösen lälesi. Şu okaýan zatlaňam kitapda barmy? Hawa ene, ynanaňokmy? Onda ozalam biz bilen adybir ýaşan eneler bolandyr-da. Patma hemişe enesini oýnajak bolanda, özüniň oýnalýandygyny duýsa, enesiniň gasyn-gasyn elleriniň arkasyny sypalaýardy-da, ony ýaňagyna goýup köşeşýärdi. Bu gezegem şeýdip oturyşyna başga bir alada galanyny gizläp bilmedi. Ene, bir zat aýtsam ynanarmyň? Saňa ynanman, kime ynanaýyn, balam? Ynansaň, ilerki hatardaky tagan tilkileri bilýäňmi? Hawa, bilýän. Olaň ata göterine-de belet. Ana, şolaň düýesini kimiň ogurlanyny, nirede soýanlaryny bilýän-dä. Öz garyndaşlary-da. Waý, balam, ony diliňden sypdyraýma. Ak düýäni gördüňmi? Göremokdan başga zat bolaýmasyn. Duşman bolar olar biri-birini haçan gördüň? Düýşümde gördüm, ho gün, ýerimden turup ine ho ýabyň köprüsine ylgap barýap, baraýypdyryn. Iýdip şondan geçip gitdi. Ertesem düýe gitdi diýdiler. Goý, goýawer balam, kitabyňy oka. Ogulbeg yzyny gürrüň beresi gelmeýän ýaly, sesini kerpe kesip oturyberdi. Annadurdy welin, özüniň gelen netijesini duýdurmaga gyssandy. Diýmek, sen şolardan dörän halatly gyz-da. Bilemok, ýöne kakam aýdýa, ejeňi ähli dertden saplan sen gyzym diýýä. Onda sen özüňde bir gudrat duýýansyň. Gudrat näme işlesin? Ile ryswa bolmasam razy. Meň ähli derdim, gudratym ynha şu emelsiz çekilen işlerim. Şuňa halys ýürek beräýipdirin. Emma näderim bilmän serim sal bolup ýörün. Okasam bir ugur tapaýjak ýaly, bu-da ugruna däl. Ezenegi agdyk görýärler meni. Iliň pully ýolundanam men ýöräp biljek däl. Bolýa-da, Annadurdy, ine, bu suratyň aslynda ýatan hakykaty saňa aýtdym. Näme üçin aýdanymy özümem bilemok. Paýtagta haçan gidýäň? Ertir. Onda men şu işlerimi yzyna alyp bilerimkäm? Bu gün öýe ýetmesem, olar janlaryna ýer tapmazlar. Günümi sanap oturandyrlar. Kursuň şu gün gutarandygyny telim ýola barmak basyp sanap anyklandyrlar. Öýläne gelensem, olaryň gözi ýolda galar. Arkaýyn gidiber, Ogulbeg. Munuň bir alajyny taparyn. Annadurdy näme üçindir özüni iş bitirýän adam hökmünde görkezjek boldy. Ol iň bolmanda Ogulbegiň ynamyna şeýdip giresi geldi. Onsoň welaýatyň çeperçilik fonduna eltip, Aşgabada aşyryň. Ýa-da eýesine gowşuryň diýse, iki aýtdyrmajakdyklaryna ynanýardy. Özüniň wezipesi üçin söz ýer tutmasa-da, janyna ynanýan deň-duşlarynyň ýüzügara etmejekdiklerine berk ynanýardy. Şonuň üçinem onuň göwni bitinjedi. Hawa, men nädip saňa öz pikirimi ýetirip bilerkäm? Bu suratlar bilen men siziň ýüküňizi agraltmaýyn, gowusy, gowusy erbedi bilen işiň bolmasyn. Häzir saňa telefon nomerimi ýazyp bereýin, şoňa jaň et. Bolýa onda, men gaýdaýyn, hoş sag boluň. Ogulbeg hoşlaşmak üçin elini uzatdy. Annadurdy bir deň-duş ýoldaşy bilen hoşlaşýan ýaly elini uzatdy. Emma Ogulbegiň mylaýymdan ýumşajyk elini gysanda, süňňüne düşnüksiz jybyrdylar peýda bolup başlady. Haçan-da gyzyň uzadan elini yzyna çekmäge gyssanman durşuny görende, o ýene-de oýa batdy. Be! Heniz durmuşa çykmadyk. Uly gyza meňzeş däl-le muň bolşy. Annadurdy bu gün telim gapy açmalydy. Ynha ertirden bäri abraýy söz ahyrynda ýatlanýan, emma ujagaz kemsidilme bilen mazaly öwrenişen medeni edaralaryň ýolbaşçylary jaň üstüne jaň edýär. Annadurdy bolsa her gezek telefon jyňňyrdanyna begenmegiň ýerine Ogulbegli pikirine päsgel berýändikleri üçin käýinjiredi. Teý ahyr bolmansoň, Kim jaň etse, garaşyň, özüm til ederin diýipdi. Ogulbegiň agşamkyja oturyp giden ýerini nazarlap oýa batdy. Şol oturyşyna-da kalbynda üýtgeşik bir tüweleý turzup giden gyzyň nazaryny küýsäp süllerdi. Ahyram bolup oturyşyna jany ýanyp öz-özüne igenmäge başlady, Gör-le bolýan zatlary. Nireden sataşypdyryn oňa. Sataşdyň, taň etdiň, şeýle-de bir yşga düşmek bolarmy? Yşga? O nähili yşk? Keýpiň humaryna düşmek bolaýmasyn? Maksadyň sermestlik bolsa, ýürege agram salmak nämäň gerek? Özüni hödürlemese-de, Beghanyň aýdyşy ýaly onuň garşylyk görkezmejegem belli. Heý, şübhäň barmy? Ýok-la. Heleýbazlygy hem oňarmak gerek. Gowusy, nesibäňden çykypdyr biri, oňber şoň bilen. Agzyň aşa ýetende öz eliň bilen burnuňy ganatjak bolup heläk bolup oturma, akmak. Günde bir gözeliň yşkynda ýaşaýanlaryň öz kanunlary bardyr. Edil meň ýaly boljak bolsalar-a aljak lezzetlerini çekýän dertleri, yzalary artyk bolmaly. Kim etsin ony? Gowusy, niýetiň-päliňi dürs tut-da, arabajygyňy tigirläber öz ugruňa. Haýsy bir üýtgeşik gözel seňki bolsun, indi özge gujagyň ala ýazy däl-de, gyş gijesiniň aýazy galandyr saňa. Hiç gepletmezini soňlamak islemän, Ogulbegiň reňk bilen çeken iň uly işine el ýetirdi-de, ýüzündäki ýukajyk matasyny emaý bile galdyrdy. Annadurdy o matany hamana hyýalyndaky gyzyň ýüzünden nikabyny syrýan ýaly howlukman, gözlerini süzgenekledip, çarçuwaň egnine atansoň rahat dem aldy. Emma, sudgura göz düşen badyna ýüregi ornundan gozganan ýaly bolup tisgindi. Ynha, al-ýaşyl öwüsýän baýyrlaryň üstüne abanyp duran gara dagyň gap bilinde asmana garap, iki elini serip bir gyz dur. Annadurdy ony Ogulbege meňzetdi. Bir bölejik bulut bolsa, aňyrsynda duwlanan ýiti günüň tyglaryna çydaman, deşim-deşim bolupdyr. Para-para bolan bulut ýagyşa öwrülip haçan-da gyzyň süýr depesinden guýlanda-da, hamana damjalar damja däl-de, dünýäniň ähli Derdi ýaly bolup guýulýar. Annadurdy bu ýagdaýa imirkdigiçe barha kösendi. Gözleri bolsa şo gyza doňup galdy. Iki elini serip duran Ogulbege meňzeş gyzyň ör boýunda syrygýan damjalar ahy-nalanyň derdinden dökülýän gözýaşdan enaýy görnenokdy. Anha onuň hopukmakdan ýaňa alýan demi hem bogazynda düwün-düwün bolup dur. Onuň gözleriniň owasyndan syrygýan gözýaşy bolsa, aýagynyň burnunda, gara dagyň ýylçyr gerşinde köljerip ýatyr. Oňa haýpy gelmekden geçen, asyl-asyl bulutlaryny ak buludyň bykynyndan jöwher kimin parran geçen günüň tyglary älemgoşaryň sudury bolup, Ogulbegiň ýüzüne çaýylypdyr. Annadurdy dünýäni unudyp bu keşbe garaý-garaý şeýle hünübirýan, şeýle aglasy gelip aglaýanyň asmanmy ýa gyzmy, haýsydygyny bilmän doňňar daşa döndi. Ahyram gara dagyň gap bilindäki asman sary gollaryny serip duran gyzy Ogulbegi saýyp, oň bilen deň aglaşasy geldi. Ol aglamady. Emma gözýaşa öwrülen bu sowuk ýagyş Annadurdynyň ýüregini jigledip, endamyny düýrükdirýänçä suwa düşürdi. Ol şonda-da, henize-bu güne çenli sataşmadyk. Del duýgusyndan ganyp bilmän tebsirän dodaklaryny ýalap, hyrçyny dişledi. Ahyry üznüksiz jyňňyrdaýan telefon ony bu dertdenem, lezzetdenem mahrum etdi. Diňe şondan soň ýola düşmese, wagtyň juda gijigendigini, bireýýäm işe başlan adamlary lejikdirendigini serinde aýlady. Komandirowkanyň ahyrky günleriniň her sagady Annadurdyny şo bir pikire, Ogulbegiň keşbine şeýle bir pökerdi welin, oturan ýerini unudanyny aňşyrmadyk pursatlaram boldy. Ol özüne käte-käte-de çakdanaşa hormat goýýan adamlaryň edýän hezzet-hormatlaryny sylamaýan ýaly, oňaýsyz ýagdaýa düşýändigini näme bilen ýuwmarlajagyny bilmän azara galdy. Azara galmaz ýalam däldi. Hamana bi öý dünýäniň göwsüni emip ýatan ýaly, adyny tutan zadyň, heniz görmedik ir-iýmişleriň giň açylan saçakdan sowup dur. Şeraply çüýşeleriň ýazgylarynda azaşýan nazaryňa wagty bilende eýe-de çykyp bolanok. Olardan datmasa Annadurdy armanyna galmaly. Emma ol şonda-da, öňküje endigine eýerip, türkmen konýagyny olaryň hiç biri bilen çalyşmady. Arman indi hemişeki töweregindäki ýermen-ýermen adamlaryň şüweleňli iýip-içmelerine sabyr-karar berýän içgisi ähmiýetini ýitirdi. Agzybirlik, asmanyň dury bolmagy baradaky aýdylýan sözlerem Annadurdynyň gaharyny getirdi. Wah, olar ýöne bir gaharyny getirip goýdumy diýsene. Bulgurlaryň her zyňňyrdysy aýagynyň astynda mina ýarlanan enaýy göz edenok. Annadurdy öz ýanyndan jebir çeke-çeke ahyry müddeti dolanda bu adamlar hemem myhmanhana bile hoşlaşdy. Annadurdy Aşgabada gelenden soň, bir hepdeläp özüni dürsäp bilmedi. Göwnüne bolmasa bu ýerde dem alýan howasam, ýatýan öýem özüniňki däl ýalydy. Üstesine haýsy ýana garasa, yzynda Ogulbeg gamly gözlerini dikip duran ýaly. Annadurdy alaç tapman, onuň çeken suratlaryny synlamaga oturdy. Suratlar bolsa ony kä örtedi, kä göwnüne teselli berdi. Haçan-da ol hetdenaşa yşga düşüp, çekilen suratlaryň dünýäsinde gark boluberende-de, özünden göwün geçmez ýaly, ökde suratçylara geňeşdi. Olaram Ogulbegiň ykbaly bilen gyzyklanyp, oda düşüberdiler. Olaryň käbiri sesini-üýnüni çykarman, gudrat diýip başyny ýaýkap agyr derde galsa, başga biri eýýämiň iň özboluşly suratçysynyň dünýä inendigini ykrar edip, oňa elden gelen kömegini gaýgyrmazlygy Annadurda maslahat berdi. Aýdylýan bu öwgüli sözler öz adyna aýdylýan ýaly, Annadurdy hem bir gyzaryp, bir bozardy. Sebäbi o sözler, kä göwnündäki pynhan duýgusyny gorjasa, käte-de göwnüne düwen maksadyny ile äşgär edip barýana döndi. Emma niçikmi gürrüňdeşleri gidip, ýeke galdygy başynda kyýamat gopdy. Şonda-da howpdan-hatardan, üznüksiz hasratdan halas bolmaga synanyşmagyň ýerine, Ogulbegi göresi gelip, ýüregi üzülere geldi. Beýle-de bir irginsizlik, ýadamazlyk boljak eken. Dogrusyny aýtsaň, Annadurdy bu duýgulardan ýadap bolarmy öýtmedi. Nädip ýadasyn? Bu ahwal onuň üçin elýetmez bagt bolup alnynda dogdy. Onsoň ol nädip öz bagtyndan ýadamalymyş? Ýok, ýadamak diýlen düşünjäni ol bireýýämler terk etdi. Ol indi öz ýüregini ýyljajyk höwürtge edip, Ogulbegem şonda elguş saklan ýaly saklasy geldi. Çünki sähel ahmal galaýsa, durşy bilen gizlin syr bolup dörän, guw boýunly, badam gabak astynda garamyk deý bulduraýan gara gözli Ogulbeg bagryna basjak mes adamlara her ädimde duşýardy. Ana şonda ol öz ýanyndan ahmyra galyp barýan ýaly bagryny parlaberesler gelýärdi. Tas ýarym ýyl mundan ozal, myhmanhananyň ýatak jaýyna erk edýän beýemçi gelniň üzümiň suwy ýalyjak gyzlar diýen sözüne şeýle bir ähmiýet bermedik bolsa, indi ähli bela-beter, ähli gudrat, ýüreginiň örki şo sözlerde ýaly boldy. O sözleri kämahal keýpine gaýtalasa, käte kalbynda tutaşan oduň howruna çydap bilmän gaýtalady. Ana, şo pursat welin, Annadurdy adamçylygyň haýsy kadasyna boýun sunup ýaşaýandygyny seljerip bilmedi. Aslynda ony seljermelidirem öýtmedi. Ýöne barybir, durmuşyň şerti onuň boýnuny syrtmakdan boşatmady. Wah, diňe bir boşatmazlykmy? Her gün işden gaýdanda boýnuny süýndürip, kellesi aýagynyň burnuna gaçaýjak-gaçaýjak bolýandygyny bosagasyna golaýlanda duýdy. Ertesem ol öýünden örlemedik ýaly, ukudan oýaran Ogulbegiň ruhuna sataşmaga gyssandy. Ministrligiň haýbatly gapysyny açyp, iş stolunyň başyna geçmänkä-de, Ogulbegiň sergi üçin taýýarlan işlerini synlamasa oňup bilmedi. Ine, bu gezegem şeýle boldy. Ol bir peýzaža, aňyrsy-bärsi görünmeýän eseriň içine çümdi. Ol bu eseri näçe okadygyça, barha täze-täze sahypalar açyldy. Annadurdy tükeniksiz oýa batyp pikir ýumagyny çöşläp ugrady. Ol gülzarlyga bürenen sähralygyň bir çetinden girip, onuň hol gaýra çetinden geçýän. äpet ýabyň sähelçe saýgardýan suwuna nazary düşende, bir owurt suw içmegiň hyllalla boljakdygyna gynanyp ýuwdunjyrady. Ýöne şo ýapdan bärde sähranyň şeýle bir gözel keşbi bar welin, bir ýerde jennet bar bolsa bi jennetdir diýdirýär. Annadurdy bu gözellige diňe bir jennet diýip düşünmän, adamzadyň göz guwanjy, ähli ýaşaýşyň manysy mazmuny diýip düşündi. Arman o ýere özüniň gadam basyp bilmejekdigine baş ýaýkamaly boldy. Oňa derek ynha, çöküne düşüp oturan peripisint gyzyň daşynda pelesaň urýan perwanlaryň oýnundan ganar dagy eder ýaly däl. Emma olaryň ganatyndan galyň bolmadyk gabygyny galdyrman oturan gyzyň göreçleri gara şala bürenen ýaly. Ýogsa siňe seretseň, o göreçler gabygyň astyndaka-da görünäýjek bolup dur. Göreňde näme? Olar gyzyň çygryndan çogup çykjak bolup duran gözellik bilen seriniň ýokdugyndan başga manyny aňlatmaz. Wah, oň ýüzüni ýerden galdyrman oturyşam. Bu joşýan durmuşyň şowhunyny däl-de, ýeriň hüňňüldisini, öten-geçenleriň ahy-nalasyny diňläp, hamsygyp oturana meňzeýär. Ho-ol ýabyň gaýrasyndaky ýüzi gaýzygan otlary ýegşerip, Dukat oturan baýyrlaryň aňyrsynda-da şöhlesinden mahrum bolan Gün tegelek O harpyny aňladyp dur. O barha eňek atyp barşyna ýabyň bäri ýüzündäki gülzarlyk bilen symgylt sary ýapynjaly baýyrlaryň kesişýän ýerinde iki şahajyk bolup oňa birleşýär-de, Ýa harpyny emele getirýär. Bu iki görnüşiň arasynda köpri bolýan nazaryndan Nun ýasanyna haýran galan Annadurdy uludan-uludan ýuwdunyp, Oýan, dünýäm, gözleriňe döneýin diýip, seslenenini duýman galdy. Bu owazyň ýaňlanýan ýerinde, tukat oturan gyzyň ornunda Ogulbeg oýandy. Annadurdynyň ho-ol alysda, hantama nazary doňup, gözleriniň öňi ümezlän ýaly boldy. Ol diňe şondan soň öwhülläp, ýalyn bolup çabyraýan demini üfledi-de, işe başlamaga gyssandy. Annadurdy gapdalynda goýlan iki papkanyň içindäki gol çekmeli kagyzlaryna mazaly gyzyşanda telefon jyňňyrdady. Ol telefonyň sesine geňirgense-de, özünden başga adamyň ony almajakdygy ýadyna düşübem, gyssanman oňa el ýetirdi. Hawa, diňleýän. Annadurdy salam. Annadurdynyň beýnisine sarsgyn düşen ýaly boldy. O jogap bermegiň ýerine elindäki telefona täzeden garady-da, näçe mahalky umyt bilen garaşýan ýalňyz telefonydygyna göz ýetirdi. Ol ýüreginiň gürsüldisine bäs gelip bilmän, edil çaganyň sesi ýaly inçelen sesi bilen jogap berdi, Salam! Men Ogulbeg. Geldim-de, salamlaşaýyn diýdim. Päsgel berdim öýdýän işiňe. Ýok, ýok, tanadym. Saňa kän garaşdym, Ogulbeg. Bi jaňyň weli aljyratdy meni. Ol ara kesiläýer öýdüp gorkusyna howsala düşdi. Ogulbeg, nirden jaň edýäň, şäherdenmi? Telefonlaryň arasam tiz kesilýär. Gelmän gidäýmegin. Obaram saglykmy? Annadurdy Ogulbegi gepletmän bir demde zerur aýtmaly zadyny aýdandan soň köşeşdi. Özüniň iş başyndadygynam ýaňy duýup galdy. Indi ara kesiläýende-de Ogulbegiň geljegine bil baglap arkaýynlaşdy. Men şäherden jaň edýän, Annadurdy. Sergä çagyryş haty bardy-da gaýdaýdym. Bolmanda-da okuw aladamam bardy. Oňarypsyň-da. Welaýatyňyzda bolan sergidäki işleriňdenem getirendirler. Mende-de iki-üç işiň bar. Çeperçilik institutyndaky sergide goýarlar. Moskwa iberilenlerem bar. Işiňi görenler-ä haladylar, gowy diýýärler. Sergä hökman bargyn. Institutyň mugallymlary bilen tanyşarsyň. Aý, bolýa-da, gowulyg-a ýokdur-la. Sergi haçan boljak? Birigün. Onda şakylkdak gün-dä. Hawa, hany gel, wagtyň bolsa. O welaýatyňyzda çykýan gazetde-de seň öwgüňi ýetiripdirler. Hawa-la, men-ä olara ýazmaňam diýdim weli, ilk-ä gatnaş diýip günüme goýmadylar. Soňam men masgarany juda öwüpdirler. Annadurdy häzir gürrüňiň örüsini täzelejek bolup telim synanyşdy. Başarmady. Ýogsa şu güne zordan ýetendigini ýatlamadan halys ýadap, ýüreginiň suw bolandygyny aýdasy gelip, içi byjyklap durdy. Emma iş ýagdaýy oňa ýol bermedi. Adyň ýagşylykda tutulanyna begen Ogulbeg. Şeýde-şeýde meşhurlyk gazanylýandyr. Ilki obaňda, soňra iliňde tanarlar. Başga-da çeken suratyň barmy? Bar özä. Örän oňat. Sen häzir geljekmi meň ýanyma ýa-da haýalrak? Ähli gürrüňi telefonda etjek bolup durmaly. Sergide görüşäýeli. Şu ýere gelibem iki günläp görüşmän oňjakmy? Barara myhman ýeriň biri barmy? Ol institudam bilýän dälsiň. Bilýän, öňem telim ýykyldym, oňa girip bilmän. Myhman ýerimem bar. Ertir saňa jaň edeýin. Otludan ýaňy düşüp durşum. Myhman ýerime baraýyn. Barybam sebäpsiz men gitdim diýsem geň görerler. Bolýa-da, ertir gepleşip bilmesegem, aýlan. Daşdan gezekleşip ýörmäli. Ýagşy. Annadurdy Ogulbegiň sesine derek keltejik gukguldylar eşidilip ugransoň, bialaç trubkany ýerine goýdy. Sergi açylyşy-ýapylyşy bilen tas bir hepde dowam etdi. Annadurdynyň öňki arzuwy, şo döwürde Ogulbeg bilen diňe bir duşmaga däl, aýrylyşarynam öýtmändi. Emma ol bary-ýogy iki gezejik duşuşygyň moly boldy. Onda-da ilkinji duşuşyk ministrligiň jaýynda, Annadurdynyň öz kabinetinde boldy. Bu gezek Annadurdynyň özi gürläp özi goýdy. Ogulbeg käte bir ýüzüni galdyryp, töwerek-daşyna ýaýdanybrak garap, başyny atyp oňdy-da, Annadurdy näme diýse oň bilenem razylaşýandygyny aňlatdy. Garaz näme etse-de, Annadurdy göwün diýen maksadyna ýetip bilmän lapykeç hoşlaşmaly boldy. Ýöne ertesi Annadurdy düýnki duşuşygyň şowly bolmandygyny iş otagyndaky haşamly garniturlardan, diwardaky asylgy agyr halylardan gördi. Obadan gelen gyzyň bulardan howatyrlandy öýtdi. Soňky sergide bolan duşuşykda biri-biriniň ýanyna barar ýaly bolmady. Diňe üstüne öwgüli sözleri seçenlerinde, Ogulbeg gözleri bilen Annadurda zordan minnetdarlyk bildirip ýetişdi. Ýöne sergi ýapylandan soň, Ogulbegiň ýörite gelmän telefon arkaly hoşlaşanyny welin, Annadurdy öler ýaly gaty gördi. Oň ähli etsem-petsemleriniň, iň gowy duýgusynyň üstüne suw sepilen ýaly boldy. Birki gün geçenden soň-a ol özüne, Şo myhmanhanada batyrlyk eden bolsam, gelerdim, ýanymdan aýrylmazdam. Beghan mamla boldy-ow diýip, igendi-de, indiden beýläk şo gezekki ýaly mümkinçiligiň bolmajagyna mazaly göz ýetirdi. Ol bu gelen netijesi bilen ylalaşman, ýarym ýyldan bäri adyny ýüreginde göterip ýören Ogulbeginden el çekmeli boljakdygyna bijaý gynandy. Annadurdy kynam bolsa, sowuk-salalyk sataşan derdinden dynmagyň ugruna çykdy. Emma köp mahal geçmäkä, garaşylmadyk ýerden Ogulbeg geldi-de, gapysyny açyp, ähli synanyşygyny puja çykardy. Mümkinmi? Geliň, giriň. Annadurdy ýerinden ör turanyny duýman galdy. Ogulbegem onuň stolunyň başyndan bir gyra çekilerine mähetdel dykylyp golaýyna bardy-da, elini uzatdy. Şo öňki myssyjak, ýumşak el. Ýöne bu gezek onuň aýasyndan gopýan ýyllyk oýmur-oýmur bolup duýulýardy. Annadurdy ony dartgynly damarlaryň urgusyndan şeýledir diýip kabul etdi. Oňa çenli badam gabaklaryň astyndaky gussaly gözler Annadurdynyň gözleri bilen çaknyşdy-da, Annadurdy diýip ýüzlenen ýaly etdi. Annadurdy o gözleriň ýene birnäçe gezek öz adyny tutaryny küýsäp saklanmak isledi. Emma başarman, garjaşyk sesi bilen pyşyrdady. Ogulbeg, gidişiň gidiş bolaýdyr-a, näme? O jaňam etmediň-le diýjek bolup, diýmän, telefona seretdi. Ogulbegem aňdy. Tiz geljek bolamsoň, olam sözüni tamamlaman telefona seretdi. Men indi tä egzamen gutarýança yzyma gitjek däl. Entek irdir-ä oň. Bolsa-da taýýarlyk görjek. Galanynam sen näme et diýseň, şoň bile boluberjek. Bolýa. Esasan öz ugruňdan taýýarlyk görersiň. Çekäýmeli surat elementleri bardyr, şolary öwrenersiň. Ýogsam saňa maýda-çüýde suratlary çekmegi öwretmek gelşiksizem döwrün. Programma şeýle. Oň haçan düzülendigini Alla bilsin. Bolýa, men şu ýyl ýykylmasam bolýa. Eger şu ýylam girip bilmesem, onda gaýdyp men ýokary okuw jaýynyň gapysyny açman. Aç diýip ýalbarjagam ýokdur, onam bilýän. O hiç. Iň erbet ýeri, men girmesem nähili ýaşamalydygymy göz öňüme getirip biljek däl. Ogulbeg, birden ruhdan düşübermesene. Sen bilýäňmi, Moskwada geçirilen sergä işiňi iberipdim. Ony satyn aljak bolýarlar. Sen razy bolsaň daşary ýurtdan lomaýja dollar berjekler. Menden jan edip soradylar welin, sataýyn diýip bilmedim. Seň özüň çözmeli ony. Maňa galsa-ha, şu öwrülişik döwründe ikem aýtdyrma diýjek. Ýok, bir tokga gyzyl berselerem, daşary ýurda satman. Öz ilim barka daşary ýurt nämäme gerek? Äý, senem-ä. Köp kişä daşary ýurt bilen adam bolýar. Entek, duruber bakaly, ýene birki ýyldan men daşary ýurda gitjek diýibem azar berersiň. Bu zamanda sähel siňeden gorap bilýän iline syganok. Gidermen bir ýerlere. Onam görübiris. Ol görübereris sözüni şeýle bir demine garyp kesgitdi aýtdy welin. Annadurdy näme üçin diýip soramaga-da milt edip bilmedi. Gep gutardy. Tolgunýan ýüreklerem birneme köşeşip mesaýy gürrüňe ýazdy. Gapynyň daşynda garaşýan adamlaryň sanynyň köpelendigini sekretaryň habar bermegi ikisiniň bu günlükçe hoşlaşmagyna sebäp boldy. Annadurdy şo günden soň Ogulbeg bilen her gün duşuşdy. Eger sebäp bilen ara gün düşäýse-de jaňlaşdylar. Ýöne öňküler ýaly ýüregi ersdirýän duýgular, aladalar bilen ornuny çalşana meňzedi. Diňe her gün duşuşyp hem-de sagbollaşyk pursatlarynda gözler gözlere mähirli garap çäklendi. Gün geçdigiçe, iki aradaky ýaş aýratynlyk hem aradan aýryldy. Durmuş hakyndaky edilýän gürrüňler, döredijilik baradaky pikirlerem kä öjükdirdi, kä ýakynlaşdyrdy. Ogulbeg galapyn diňlemegiň tarapdary boldy. Ol özüniň çeken suratlary barada pikirlerini aýtmakdanam saklandy. Onuň bolup oturyşyny Annadurdy içgin synlan mahaly, içini beresi gelenok diýen netijä gelse, käte entek özüne ynamy ýok bolaýmasyn diýip, böwrüni diňledi. Çekýän suratlary, haýsydyr bir bütewi eser hökmünde göz öňüne gelenokdy. Alo, Annadurdy, bi men. Hawa, tanadym, nätdiň? Öldürip bir üçlük goýdular. Meňki büýlem bolmaz-la. Dogry düşme, bolar. Ozalky bahalaň dörtlük ahyryn. Nirden jaň edýäň? Bolýan ýerimden. Wagtyň bolsa gelsene, ýüregim ýarylyp barýa. Bardym häzir. Annadurdy gapyny kakmaga ýetişmäkä, Ogulbegiň özi açdy. Açyşyna-da ol ekzamenlere taýýarlyk görüp halys usurgandygyny aňlatjak bolýan ýaly, girip köwşüni çykarmaga ýetişmedik Annadurdynyň kükregine argyn başyny goýdy. Kelle kükrekdi. Eller degen-degen ýerine doňup, diller tutulara geldi. Häzir diňe ýürekleň urgusy diňlendi. Bu pursat ähli zat doňup galyna döndi. Özem bu doňluk şeýle bir jana ýakymlydy welin, doň çözüläýse, ýürekler eräp gidiberjek ýalydy. Dem-deme garylanda doň çözüldi. Togtan durmuş büdürän ýaly etdi-de, ýola düşdi. Synalar synadan boşady. Annadurdy zordan demini dürsäp habar gatdy. Ogulbeg, sen girersiň, gorkma. Ozalky girip bilmedik ýyllaryňam bu gezek saňa nepi deger. Ynha görersiň bişowlugyňam rowaçlyga düşek bolşuny. Annadurdy, men saňa duşmadyk bolsam, düýrem ugruna boljak däl eken. Adamlar biýynsap bolupdyr. Ýok-la, seň ýaly zehinler üýşüp ýatanoga. Herki zadyň öz wagty bardyr. Men adamlaň adamlara bolan gatnaşygyndan aňdym-la muny. Tusagyň sapy eline ilenler doýmasa, dadymlygam berjek däller. Harsydünýälik bisowatlyga ýaran Annadurdy. Oleg, sen meni bagyşla. Küpür geplemegim mümkin. Aýdaýmasamam mazam ýok. Belki men ýalňyşandyryn, biljek däl. Sen myhmanhana geleňde meň gözüme sen düýbünden başga gyz bolup göründiň. Dogrymy aýtsam, gyz däl-de, gyzsyrap ýörenleriň hatarynda gördüm seni. Özüňi alyp barşyňam, keşbiňem uly gyza meňzemedi. Şoň üçinem meň pygylym pälim üýtgedi. Bir heder indi başa. Kalbymda harasat, serimde tüwelek durdy. Senem ony bada-bat aňdyň. Emma gaýra-da basmadyň, syram bildirmediň. Indem görşüň ýaly ýürege ot düşdi, jigere talaň. Saňa bolan garaýşym üýtgedigiçe, aň-paýhasyň ornuny çalyşýan duýgy özümiň kimdigimi unutdyrdy. Galan ömrümiň örki saňa örklendi. Ogulbeg. Meň saňa beýle diýmäge hakymam ýok, hukugymam. Başga alaç tapmamsoň, boýnuma almaly bolýan. Men näme etjegimi bilemok. Annadurdy dymdy-da, Ogulbegiň nähili pikirdedigini bilmek isläp ýüzüni galdyrdy. Emma hiç zat aňyp bilmedi. Ogulbegiň gozganman oturyşy şo ozalky ýaly geplemezlige kasam içene meňzeşdi. Annadurdy her niçigem bolsa, gaýtawul bolmansoň, sözüni dowam etmegi makul bildi. Bilýän, hiç zat üýtgemez. Herimiz öz ugrumyza gitmeli bolarys. Ýöne sen şu ýerde gezip ýörseň, görüşmän oňup bilmejek ýaly men. Görsem, duşsam, erkim gidip barýar. Nädip beýle ýagdaýa düşenime haýran. Göwnüme bolmasa, meň durmuşymyň öwüşgini, mazasy diňe seň bilen duşuşmakda, pikir alyşmakda ýaly bolup dur. Näme etmeli? Ogulbeg ýene dil ýarman iki-üç ýola ýuwdunyp, eginlerini bildirer-bildirmez gysyp goýberdi. Muny gören Annadurdynyň Muny gören Annadurdynyň gursagyna gor guýlan ýaly bolup agzyndan howur göterildi. Men ýekeje zady bilýän Ogulbeg. Sen öz sungatyň bilen bu görünýän adamlardan üýtgeşik bolup meň kalbyma ornaşdyň. Şeýle bolup ýaşamagyňam isleýän. Ýogsam meň ýyldyzymyň bisähet gün dogandygyna-da akylym çatýar. Belki o ýyldyz saňa örän öçügsem görünýändir. Şonda-da men onuň öçmezligini isleýän. Diýmek seň hemişe ýanymda. Iň bolmanda ýadymda ýaşamagyň gerek. Seniň rahat ýaşamagyňa meň hemaýat bermegim zerur ýaly. Bolmasa sen gussa gaplanyp ýekesiräýjek ýaly. Ony aňaýdyklaram dünýäni talamakdan lezzet alýan adamlar seni ýaşatmazlar. Ýaşatmazlar? Ogulbeg birden örän agyrdan basyk ses bile pyşyrdady. Arkaýyn ýaşatmazlar. Annadurdy. Men bu dünýä sygman ýaşamaly bolaryn. Meni tüýt-müýt ederler, talarlar. Men aňýan, bi hiç-le, ýöne. Şundan soň Ogulbegiňem gussaly hem akylly gözleri Annadurda dikilip, içki harasatyny daşyna çykardy. Men özümçe hiç kime meňzemän ýaşamaly bolaryn. Sen gysylma. Annadurdy bu sözleri gussaly gözlerden okandan soň, hasam oda düşdi. Ol şu günüň özünde ähli howsalasyny birden dökesi gelýän ýaly gürledi. Sungatdyr döredijilik adamsynyň ykbaly keç bolýar, Ogulbeg. Oňa ulaşan ilki aljyraýar. Kimdir birini haraý isleýär. Onsoň dünýä sygman ýörkä bir bigänäň eline düşýär. Olar hemişe aňtap ýören ýalydyr. Sen weli olardan ýokarda bolmaly. Seň zar zadyň ýok. Päkize göwnüň. Ytygsamadyk ynsabyň. Mätäç etmejek zehiniň bar. Heý, ony goramaga meň delalatym ýetmezmikä? Telefon jyňňyrdady. Otagda kyýamat gopan ýaly boldy. Annadurdy aljyrap oňa el ýetirjek bolup, öz iş ýerine däldigine göz ýetirdi. Emma Ogulbeg o telefonyň jyňňyrdysyny eşitmedik ýaly, gozganman oturyşyna, ýene-de agyrdan basyk sesi bilen pyşyrdady. Men saňa düşünýän, Annadurdy. Men seniň başyňdan towuk bolup indim. Tükeniksiz gowga salyp, çäresiz dert bolup sataşdym. Ýöne menem öz erkimdäki adam däl indi. Sen on üçünji synam bolup dömdüň, men nädeýin? Bir ýyl geçip-geçmänkä, Ogulbegiň daşyny gallan kesewi ýaly elleriň, ýalmanyp duran awuly dilleriň howpuny diňe özüm duýýandyryn öýden Annadurdy gije-gündizde janyna jaý tapmady. Sungatyň hatyrasyna Ogulbegiň adyna aýdylýan hoş sözlerem ters täleýiň telekeçi tumaklarynyň matlabyna siňer gorkusy halys eýerläp münen halaty Annadurdy saňsar başyny nirä urjagyny bilmedi. Ogulbeg bolsa çar tarapdan edilýän hüjüme gaýtargy berjegem bolman, ýüreginiň derdini, süňňüniň yzasyny Annadurdy ile her gün paýlaşdy. Ol her gezegem derdine derman tapmasa-da, göwnüne giňlik aralaşýandygyny duýup, özüniň Annadurda halys öwrenişendigini, ondan bimaslahat ädim ätmäge ýaýdanýandygyny duýdy. Bu duýgy näçe ýitileşdigiçe-de, onuň ýanyndan aýrylasy gelmedi. Barybir, gulaga degýän ýakymsyz sözler ýuka ýüregi paralamagyň kastyna düşen ganym bolup ýapyşdy. Ine, şonda welin, Ogulbeg ähli maksadyndan el çekmegi ýüregine düwdi. Sebäbi onsuzam dar görünýän dünýe bir çümmüge dönüp, dar gursagy ýarara gelýän ýüregi dilim-dilim edip barýardy. Näme etmeli? Ýeke-täk göwnüne teselli berjek adamyň ýanyna eňmeli. Aslynda Ogulbeg özüni ondan aýra saýyp bilmese nätsin? Annadurdy, Meň içim gysýar, ýüregim ýarylyp gelýär. Aýt ahyryn, meň ýazygym näme bu adamlaň öňünde? Men öz erkime aglamagy-da goýanoklar. Basylýan bu geplerden, gowusy, gideýin obama. Ýok, Ogulbeg. Ondan gep bolmaz. Ýöne men başga zada gynanýan. Seniň adamlara bolan söýgüňe şikes ýetýär. Oýlan, gaýrat et. Bular ýaly sungatyň üstünde topalaň turuzýan ýarymçyk adamlardan ýokarda bolmalysyň. Gep ana şolardan çykýar. Olar seni ykrar etseler, has-da ownajaklar. Ýogsa, ozal uşak döränleri ýere sokmak niýetiň ýokdugyny olar nireden bilsinler? Garaş, entek sen üstüňdäki dawanam görersiň. Sungata wepaly bol. Ogulbeg, göripler az däldir. Ýöne halk olaň derdini çekse-de, sürüden saýlap bilýändir. Sen ytygsaýan ýüregiň azaryny kagyza geçir. Ol aga diňe sen däl, mätäç adamlar juda köp, goý, ýürekleri gowzasyn. Bütin ýer ýüzüni gabahatlyk gurşap durka aglamagy başarman dyňzap duran ýürekleriň agysyny egismäge seň agyň gerek. Durmuş diňe agydan ýasalan ýaly bolsa-da, Annadurdy, men iliň derdini artdyrmaýyn. Ýalan, özüňe dönüklik etme, oglum. Sen gülüp bilmersiň. Seň çekýän suratlaryň ruhy, gussasy ýalan gülküler sem eder. Annadurdy, sen menden ýadamadyňmy, irmediňmi aýtsana? Annadurdy gaýtargy bermäň ýerine demi düşen ýaly boldy-da, Ogulbegiň egninden gujaklap özüne çekdi. Ikiçäk galandanmy, ýa bu gujaga siňip gitmäge kaýyllygyny bildiresi gelýänligi üçinmi Ogulbeg birjigem garşylyk görkezmedi. Annadurdy bi ýakynlykdan ganyp bilmän uludan-uludan dem alyp, ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişýändigini syzdyrdy. Ogulbeg, häzir ikimiziň aramyzda gala-da ýok, Gabahatlygam. Özümiz özümiz bilen galdyk. Biz öz ýüregimiziň permany, öz duýgymyz dagy bilen ýaşaýas. Gör göwünler kä onuň sür depesine göterilýär, käte-de dik başjak gaýdýar. Şonda-da häzir bizden bagtlyň öýi ýykylsyn. Bize başga hiç zat gerek däl, ýürekler ytygsamasa bolýar. Häzir ýagşylyk-ýamanlyk hakda-da, adamlar barada-da oýlanmasyma gelýär. Bu pursat bütin bir ömür dälmi näme? Emma häzir biri geläýse, eýýäm biz jemgyýetiň öňünde aýylganç günä eden, ynsanyýetiň borjuny unudan günäkär, bozuk adamlaryň hataryna goşularys. Hany birde günä? Biz öz duýgymyzyň ygtyýarynda, gussaly hem bolsa, jana lezzetli pursadyň ömre goşýan gudratyndan ganyp bilemzok. Eger bular ýaly pursatlar her bir adamyň kalbyna mähir, yşkyň ýylysyny berip durmasa, ýaşaýşyň nyrhy bir pisselik bolmazmy? Ogulbeg gulkunyp ýuwdundy-da, gujaga ýag bolup, siňe esleri gelip gysmyljyrady. Meň bile duşsaňda çekinme, Ogulbeg. Dök derdiňi, ýüküň ýeňlesin. Men seni bagtly edip bilmesemem, ykbalyňa şärik bolasym gelýär. Şoň üçinem seň näzik duýgularyň ytygsan ýerinde, men senden beter örtenerin. Wah, bilýän ony. Şolam meni heläk edýär, hiç zat üýtgemeli däl. Ýogsa by gatnaşyk biziň ykbalymyza şeýle siňmeli däl ahyry. Ogulbeg, bagyşla. Men senden bir zat soraýyn-da. Sora. Seň çeken birnäçe suratlaryňdan, özüňi alyp barşyňdan göwnüme güman gitdi. Sen durmuşdan razy däl, söýgüde-de utulan ýaly. Aldandyňmy, Ogulbeg? Ine gördüňmi? Senem maňa müňkür. Ýeri sen dagy maňa ynanaýmaly dälmi? Bagyşla. Soramasam göwnüme çig boldy durdy. Annadurdy Ogulbegiň gözlerinden syrygýan ýaşy başam barmagynyň ýumry ýeri bilen syryldy. Zeleli ýok. Şu güne çenlem meni müň adama dakdylar. Alaç ýok oňa. Ýöne sen bir ynan maňa. Namysymyň ýere çalnan güni. Men bu lolusy ýetik ýalançydan giderin. Bu ýürege ondan başga-da örtenmäge dert az däl. Ynanýan, ynanýan, Ogulbeg. Öz agzyňdan eşitmesem, ynjalmadym. Gürrüň şu ýerde galýar. Gel gowusy, kino gideli agşam. Ony döredenler bilen duşuşyk boljak. Goýsana. Tirkeşip gitsek, il näme diýer? Näme diýse şony diýsin. Baş galdyrma oňa. Ýok, men seň bile gidip bilmen. O başyny ýaýkady. Ýok, Annadurdy. Annadurdy gaýtargam bermedi. Garşam bolup durmady. Diňe süňňüne aralaşan ysgynsyzlyk Ogulbegi gujagyndan alyp, oň ýerine diş gamaşygy ýaly bir duýgyny goýdy. Şeýdibem ýyllaryň adam oglundan bigeňeş örüp giden gatbar-gatbar galasyny aýryp bilmedik duşuşyklaryň ýene biri hoşlaşyga sapdy. Emma oň derdini Annadurdy uzak gije örtene-örtene çekmeli boldy. Gündiziň güni, emma Ogulbeg gümlüge çümüpdir. Hatda Annadurdy ony zordan saýgardy. Ol gark bolup barýan mähribanyny halas etmäge okduryldy. Emma Ogulbeg gollaryny daldalap gygyrýar, Gelme, gelme, Annadurdy! Barybir meni goramak islänoklar. Eý, Taňrym! Näme üçin meni ýaratdyň? Annadurdy oňa tarap topuljak bolýar. Emma Ogulbeg barha garaňkylyga siňip barşyna haýyş edýär. Meni armana goýmajak bolsaň, gelme golaýyma. Men tä ýalançy ýagtylýança oturjak. Bar sen öz otagyňa. Men seň ýanyňa barmaly, seni ynandyrmaly, boýnumdaky töhmeti sypyryp taşlamaly. Bar, haýyş edýän, garaş jaýyňda. Annadurdy öz ýatýan jaýyna nähili gelenini bilenok. Geleli bärem demini Ogulbegiň aýak sesine goşup ýatyr. Eý, toba! Ana, aýak sesi golaý geldi. Häzir açar gapyny. Bir jaýda gyz bilen ikiçäk galmaly. Ol özüni, namysyny bagyş etjek, nikabyny sygyrjak. Taňrym, pirim, günämi geç, kömek et. Bu gyza el garmaly bolmaýyn. Onuň arassa kalbyna sakyrtdy bolup ýelmeşsem soň nähili bolar? Soňuny saýan erkekden erkek bolarmy? Ony aýap özüň kyýamatlyk gyjalata galjakmy? Söýgüsine haýsy akmak hyýanat eder? Belki söýmegim, ynamym oň päkliginde, päkizeliginde ýaşaýandyr. Hudaýdan gork, gork Hudaýdan, sen piriňi çagyrýarkaň, gork Hudaýdan. Hä diýmän bar zat aýan bolar. Sen messepsiz dünýäň mesirk eden eşegine öwrülersiň. Munda Hudaýdan gorkmasaň, ynsabyňy ýuwdup bilseň, aňyrsy-bärsi görünmeýän lälezarlygyň lälesine eýe bolarsyň. Başga näme gerek saňa? Häzir ana gelýä, açylmadyk, gunça lebinden sorulmadyk gözel. Bar zadyny, ähli barlygyny saňa pida bermäge gelýär. Beýle bagt kimlere ýetdirýär? Aýak sesi kesildi. Gapynyň şakyrdysy eşidildi. Emma Annadurdynyň gasygyna gyzgyn gan inen ýaly boldy. Hüm-m! O düwdek bolup düwüldi. Ogulbeg bolsa gelşine, özüni Annadurdynyň üstüne oklaýar. Annadurdy bir zatlar diýjek bolýar, emma gasykdaky yza dili damaga çekip barýar. Ol daşyna çykaryp bilmän ýalbarýar, Ogulbeg, ömrümiň guwanjy, bagyşla, namysyň, namysym, hüm-m! Oň gözleri hanasyndan çykara geldi. Oňa çenli Ogulbeg onuň naýynjar nazaryny tutup, sähelçe dikeldi-de, rehimsiz darap başlady. Sen meni künti saýdyň. Men geldim. Ýet maksadyňa. Kim bolsamam, men seňki. Ýok, Ogulbeg. Seň päkizedigiňe ynn. Onda nämä ýatyrsyň? Ýa ömrüňde juda köp boldumy beýle pursatlar? Adam ogluna rowa görmedik namysym seňki. Bu hökman şeýle bolmalymydy. Bolsun. Sadagaň bolaýyn, ýalňyz dünýäm, gözlerimiň guwanjy, düşün ahyry halyma. Ogulbeg sähelçe ýüzüni galdyrdy-da, tisginip gitdi. Birdenem onuň rehimsiz nazary gan içinde lagta-lagta gara tegmilt bolup köýen bagra döndi-de, sämän syryny saklamaga synanyşdy. Başartmady. Annadurdynyň kükregine şalkyldap düşenden soň horkully bilen alýan demi gözýaşa gark bolýança gidişdi. Annadurdy ýüregini paralaýan horkulla çydaman bir düwlüp ýazyldy-da, ähli gurbatyny toplap, Ogulbegi bagryna basdy. Emma o köşeşer ýerde köşeşmedi. Agynyň arasynda bir zatlar-bir zatlar diýýärdi. Emma Annadurdy oňa düşünmän, onuň ahmyryny süňňünde syzyp jebir çekdi. Ahyr Ogulbeg demden dem alyp başlanda, ýaňagyny ýaňaga goýup dillendi. Annadurdy jan, näme üçin meň ýüzümi urýaň, ezizim? Maňa ters däleýiň garaşýandygyny sen aňmaly ahyry. Men seň oduňa özüň bile bileje ýanasym gelýär. Annadurdy jogap berip bilmedi. Jogaba derek gözlerinden paýrap gaýdan ýaşy gizlemäge synanyşdy. Emma olam başartmady. Sebäbi Ogulbegiň ýakyp-ýandyryp gelýän demi, ahmyry ýerine saljak ýalaw ýaly jöwhere dönüp damaga gezeldi. Annadurdynyň ondan sypmaga gurbaty çykman, zordan ör-boýuna galan Ogulbege nazar aýlady. Ogulbeg bolsa, oňa seretmegiň ýerine köýneginiň art etegine ot berdi-de, sähel salymyň içinde gyzyl oda öwrülip, gapydan çykyp gitdi. Annadurdy ahyrky deminde ýerinden turup, oň yzyna okduryldy. Görse, daşarda bir adam ony bagryna basyp, kä aýagyny ýere degrip, käte öz boýundanam ýokary göterip, daşynda pyrlap dur. Ana, olar ahyry özlerinden giden ýaly bolup, baglaň düýbüni sypap duran göm-gök otlaň içine çümdüler. Ogulbegiň egninden typyrlan geýim-gejimleri bolsa hol beýlede şaman ody ýaly patyrdap dur. Annadurdy Ogulbegiň saçlaryny ýassyk edip ýatanyny, onuň üstündäki adamyň hem ýeňsesinden tanyşdygyny ykrar edip gygyrmaga gyssandy. Emma onuň ady ýadyna düşenok. Diliniň ujunda ol at arman ýigrenç huşy çym-pytrak edip barýar. Üstesine Ogulbegiň ysgyn-mejalsyz bedeni hyrydar kişä zordan gowşan ýaly. Geň galaýmaly. Onuň gussaly gözleri şonda-da haraý islemän Annadurdyň gözlerinden gizlenesi gelýär. Gizlendigiçe-de, o ýere boýuny örtüp ýatan agyr göwrä galyp bolup barýar. Ana, ahyr Ogulbegiň gözleri gözlere kaklyşdy. Ah, ýöne o gözler ähli ahmyryny ahyrky deminde Annadurda bagyş edip lebini sogurmaga gyssanýan galňas dodaklara gönükdi. Annadurdy agzyndan çykara gelen ýüregini ýarylmagyny isleýän ýaly uly ili bilen aýylganç bagyrdy. Oň bu sesiniň zarbyna Ogulbeg dagyny gizleýän otlaryň üstünde tüweleý turup bir-birine söýenişip duran baglaryň düzüm-düzüm ýapraklary döküldi-de, ýalaňaç gyzyl çybyk bolup galdylar. Ysgyn-mejaldan gaçan Annadurdy emedekläp diýen ýaly ýapraga gömülen Ogulbegi halas etmek üçin ümzük atdy. Emma ýapraklara derek o ýerde müňlük pullardyr dollarlardan dörän depäni görüp, jan howluny edil ýogyn damaryndan tutup biri söm galdyran dek dikeldi-de, birdenem serpmeden gaýdan ýaly düňderilip gaýtdy. Ana, şo zarbada damagy gezilen jöwherden halas bolup ukudan oýandy. Ol ýerinden turşuna neneňsi ýuwunyp-ardynandy, neneňsi geýnindem aňşyrman işine ugrady. Emma gelse, iş ýerem öňki däl ýaly. Alty-ýedi ýyldan bäri el degmedik kabinetiň içki gurluşam del ýaly göründi. Ýüregem erbet bulanyp, beýnisi aýran guýlan meşik ýaly çaýkandy durdy. Annadurdy şonda-da böwrüni diňläp, düýşünde gören tanyş ýüzüni tirkeşýän adamlaryň arasyndan agtardy. Näçe adamy göz öňüne getirip, Meňzetjek boldy, bolmady. Oňa çenlem telefon jyňňyrdady. Alo, salam. Ogulbeg senmi? Annadurdynyň ýüregine howsala düşüp, saglyk-amanlyk soraşmaga-da takaty çatman, Ogulbegiň sesine müňkürlik etdi. Sesiň garjaşykly, Ogulbeg. Ýok, meňki däl, seň sesiň. Eýgilikmi? Hä, maňa hiç zat bolanok, göwnüňedir. Aljyrara sebäp ýok. Hä? Ýatyp bilmedim diýýäňmi? Be, menem şeýle boldum. Soňy düz bolaýsyn. Baraýynmy? Haçan? Häzir? Işläre jaý ussahana berdilemmi? Beren bolsalar, barmaly ekeniň-dä. Hä, bolýa, barýan häzir. Annadurdy işe gelendiginem bildirmän gapydan çykyp gitdi. Ogulbeg ony iç işikde garşy alyp, uzak wagtky aýralykdan soň duşan ýaly, oň gözlerinden gözüni aýyrman esli durdy-da, birdenem agyr-agyr ýuwdundy. Annadurdam ony gujaklap durşuna dyňzap duran derdini egismek üçin samyrdap başlanynam aňşyrmady. Ogulbeg, Ogulbegim, seni özümiňki saýmaga, hatda şeýle ýüzlenmäge-de hakym ýok. Soňy armanyna gutarmaly duşuşyklar bolsa-da bolmasa-da, gussam egsilenok. Ynsabym köseýär meni, Ogulbeg. Sen, sen gidersiň, güman ýok gitjegiňe. Annadurdy jan, bi meň keç ykbalymdyr. Senem örtemeli boldum. Nädeýin, erkimden bidin bolsa. Haýyş edýän, meni goýberme hiç ýana. Sensiz oňup bilmen, eşidýämiň? Uzakly gije iki elimi ýassyk edinip, seň gözlegiňde azaşyp çykdym. Ertir turup ýola çyksamam, bir gara yzarlap ýören ýaly halasgärim, hemdemim. Ogulbeg, mähribanym, özüň ýel al. Bir hepde jaň etmän nirde bolduň? Meň bu günlerde demme-dem basmarlaýan derde ulaşyp, sesiňi eşitmäge zar bolandygymy aňýansyň ahyry. Idäp gelmäge-de senden birugsat hakym ýok. Öten agşamky gören düýşümi sen bir bilsediň, ondan henizem aýňalyp bilemok. Wah, aňýan-la. Dünýä sygmamsoň bialaç çagyrdym seni. Göresim gelip ýüregime düşdüň gitdiň-ä. Soňky günlerde saglygymam ýagdaýly, surat bilenem serim ýok. Gaýrat et, işle. Özüň bilen köpräk gal. Diňle özüňi. Seň bikarar ýüregiň diňe seň öz agyňy däl, il-günüň agysyny aglamaly. Men bolsa ýaşamak isleýän. Dokuzy düz bolmadyk eýýamda meňki abat bolmalymyş. Oýnatgy dünýäniň alyna-da küýsemän duramok. Käte-käte her günortan şäher söküp ýörenimi bilip, howsala düşýän, eý, toba! Eýgilik bolsun-la ýerine. Barybir karar ýok bu jana. Içim-içime sygmanam, ine, şu günki ýaly saňa duşmaga gyssanýan. Duşsamam günä iş edýän ýaly. Men mundan, bi alaçsyzlykdan şeýle bir irdim weli, indi özümi hanja atjagymy bilemok. Ýa galan ömrüme şeýdip örtenip geçmeli bolaýarmykam? Ýok, Ogulbeg, sen özgelere miýesser etmejek bagta ýeteniňi bilýän däl bolaýma. Seniň ady-owazaň, gerimi gitdigiçe artyp barýar. Yzyňa düşýän zehinleriňem agzawy sen. Sungatda beýle rowaçlyk hemme kişä ýetdirip baranok. Oňa guwanmagyň gerek. Men oň üçin çagyrmadym seni. Ogulbegiň gyýma gabaklarynyň çalaja süzülmeginden ýasyja gaşlarynyň arasynda damarjyk tirpilläp gitdi. Annadurdynyňam oňa gözi düşende, egin-egne dartylan ýaly bolup, içini çekmän zordan saklandy. Ogulbegem onuň bu duýgusyny yzarlap, öňküsindenem ýuwaş dillendi. Oba gidesim gelýär. Geňeşeýin diýdim. Obaň abadançylyk ýaly-la. Ussahanaňda ýerleş, onsoň gidäý. Bolýa-da, gidip gelmesem bolmaz. Göresim gelýär olary. Göremsoňam yzyma seň ýanyňa ýetmäge gyssanýan. Meniň erkimde bolsa, seni hiç ýaňa-da iberjek däldi welin. Bu ýerdäki mähribanlygyňy, ezizligiňi küýseýändigiňi aýtmasaňam aňýan. Sen olardan haraý isleýänsiň, Ogulbeg. Emma näçe gatnasaňam, gözleýän zadyňy tapmarsyň. Ýetmeziň dolmaz öwezi. O diňe seň sungata siňjek yhlasyňdadyr. Men işe gideýin indi. Gitseň, äkideýin şu tarapa. Ýok, özüň gidäý, gördüm boldy. Annadurdy gaýtaryp berip bilmän, aýrylyşasy gelmeýändigini nazary bilen aňladyp gapa ýöneldi. Emma şo pursat Ogulbegiňem gözleri onuň gözlerine kökerildi. Nobat gözlere berildi. Annadurdy jan, bu ahwala niçik dözeli? Sen gitseň dünýäm boşap barýa-la. Ogulbegim, tapylgysyz derdim, didaryňa zar etme. Bu aradaky gorp haçan aýrylarka? Hiç haçan. Annadurdy başyny ýaýkanynam aňmady. Aýrylmaz. O gorp bizi ýuwutmasa razy gel. Men saňa başga näme diýeýin? Hoş, belki bir wagtlaýyndyr. Ýok, bu ömürlik örtejek gatnaşyk. Onda sen maňa görä güýçli ahyryn. El çek menden, çürkenip dynaly. Bolýa. Onda senem özüňi ýigrendir maňa. Ogulbeg gözleri bilen jogap bermegiň ýerine, başyny ýaýkap, ýürekde dyňzap duran duýgusynyň bagjygynam çözmän hoşlaşdy. Günler günlere ýazyp, ýyllar öwrüldikçe, Annadurdy Ogulbegden arany açmagyň kynlaşýandygyny diňe bir duýmak däl, iki jahan owurrasy bolup barýandygyna gyýyldy. Ol öz-özüni igenip gördi. Özüniň on ýedi ýaşly ýetginjek däldigini ýatlap edýän hereketlerini utanyp, ýüzüni lap-lap gyzýandygynam duýdy. Barybir belli karara gelip bilmän, Ýaş näme bu ýerde? Eger adamlaň söýgüsi, bagty ýaşy bilen ölçelse, onda diňe onuň özi däl-de bütin Zemin edilýän haramzadalyga çydamazdy. Ýaş näme, akyl-huş serden uçup, iki dünýe gapyşara gelende? Diýmek, meň göwnüme teselli berýän, ömrüme ömür goşýan, kalbyma dirilik suwuny sepeläp duran söýgi, mähir ýetenok. Men näme üçin onsuz ýaşamaly? Ýaşaman. Goý dünýä çepbegine çöwrülýän bolsa çöwrülsin, maňa Ogulbeg, oň jana ýakymly gussasy, heniz adam oglunyň demi düşmedik dünýäsine atarýan ruh gerek. O meň bu jahanda ýalňyz höwrüm. Annadurdy hemişeki ýaly Ogulbege garşy goýjak pikirlerinden halas bolup kinoteatra gelende, Ogulbegiň daşynda pelesaň urup ýören ýigide gözi düşende, ýer çöwrüldi, asman inine döndi. Bu bolýan zatlara serede. Annadurdynyň özi özelenip, bile teatra çagyrsa-ha o boýun gaçyrýar, çekinýär. Başga biri-le gelibem gör, nähili özüni bagtly saýýar. Bagtlymyka? Annadurdy öz gözlerine ynanman, ýene Ogulbegi synlamaga durdy. Ogulbegiňem gözi düşdi. Emma o gözler häzir ýanyndaky adamdan başga hiç kimi görenok. Annadurdy-da şübhe galmady. Ýöne näme üçindir o gözler öňki akylly gözler däl ýalydy. O gözler şeýle bir ezýet çekip, ýadaw görünýärdi welin ýanyndaky adama seretmäge-de ysgynsyz ýylgyrmasy hemaýat berýän ýalydy. Emma o süzülen gözler hyrydaryna maýyllygyny gizlejegem bolanokdy. Annadurdy o tarapa öwran-öwran seredenden soň oraşan gören düýşüniň oduna örtenip kinoteatry terk etdi. Terk edende näme? Öýe gelenden soňky depesinden inen kemsidiji gara güýç, namysa goýup barýan duýgy oň erkini aldy. Ah, haýp boldy ýele-suwa dözmän goraglanym. Näme üçin? Ýa men akylyndan azaşan oýnatgymykam? Ýok. Men kimem bolsam, oň päkligini öz päkligim, namysyny namysym saýdym ahyryn. Eger şeýle bolmasa, iň bolmanda häzir awuny elden aldyran awçy ýaly kösenäýsem bolmaýarmy? Bu kemsidilme meň ömrüme darkaş bolup barýar ahyry. Annadurdy gijäni şeýle ahmyrly geçirip, Ogulbegden rişdesini üzdi. Emma ertesi öýlän Ogulbeg jaň edende, Annadurdyň huşy başyndan uçdy. Alo? Hä, Ogulbeg senmi? Agşam kinoteatrda göreniň ýadyňdadyr? Ýok, diňle, saňa bir zat aýdaýyn. Eger sen mundan beýlägem özüň şeýle alyp barsaň, bilip goý. Sen bolup bilseň, şu görünýän adamlarça bolarsyň. Bolmasa, olarça-da bolmarsyň. Seniň sungat älemine gelşiň hem, ýaşaýşyňam şolaňkydan artyk bolmaz. Telefon arasy kesildi. Annadurdy deminden düşenem bolsa trubkany ýerine goýup bilmän esli oturdy. Ahyry sypjyrylan ýarasynyň üstünden basylan ýaly gaşlaryny çytyp, telefonyň garaja nokadyny basdy. Sebäbi gepleşigi kesen Ogulbegdi. Bişen ýara ýaryldy. Jerhedem tas boşaberdi. Emma az salymdan ýene telefon jyňňyrdady. Bu gezek Ogulbegiň sesi Annadurda örän dogumly eşidildi. Annadurdy, men demimi dürsedim. Indi diňlemäge taýýar. Ýene näme diýjek bolsaň diý, boşat içiňi. Ýok. Başga aýtjak zadym ýok. Aýtjagymy aýtdym. Ýok, aýt. Aýtdym aýtjagymy. Onda men senden gidýän. Aslynda sen geldiňmikäň beri? Hoş, sag bol. Annadurdy ähli ýükden boşady. Indi öýünde arkaýyn ýatyp arkaýyn turubermeli. Ogurlyk edýän ýaly buzup ýaşamagam gutardy. Işinde-de indi müýnsüz adamlara dogry seredip biljek. Adamyň akly kesmese, ýumruk ýaly gyzyň derdindenem däli-diwana boluberjek eken. Ýeri, bu adamçylygyň haýsy kadasyna sygýar ahyry? Emma bi pikirler iki gün geçmänkä Annadurdyny terk edip, gyýym-gyýym bolup barýan ýüregini daglap başlady. Bu yza, hakykatdanam gursagyna guýlan söýgini äsgermän ýaşandygyny boýnuna goýdy. Ol mukaddes duýga biwepalyk bile garap, keýpi-sapa imrinip, arasyny açyp bilmän gezendigini ykrar etdi. Ol pikire boýun boldugyça, indi arkaýyn ýaşamaly halyna dünýäsi boşady-da, huk ýaly bolup galyberdi. Onuň üçin durmuşyň ähli lezzetli, barja manysy, mazmuny gutardy. Has takygy, näme üçin ýaşap ýöreninem ähmiýet beresi gelmedi. Näme-de bolsa, işdäki bolan aladalar, gapma-garşylyklar ony taplap durdy. Birdenem Ogulbeg bilen şeýdip hoşlaşmagy özüne kiçilik bildi, eger o günäkär bolmasa, bu çaka çenli gelerdi. Gelenok. Diýmek, şu güne çenli üstümden güldürip gezipdirin. Hany indi, hakyky ýüzünem bir göreýin diýip, onuň gapysyny kakdy. Gapydan giren badyna gözler gözlere dikildi. Ogulbeg daşyndan seretseň örän arkaýyn ýalydy. Emma dem almasynyň gitdigiçe üýtgemegi ahmyra galan adamyň derdinden habar berýärdi. Ol ahyry iki elini gowşuryp durdy-da, aýgytly gepledi. Näme gerek? Näme üçin geldiň? Sen näme üçin barmadyň? Hiç haçan. Gaýdyp meni görmersiňem. Ondan ýaňa ýasy ýanyň ýerde bolsun. Diýmek, müýn sende. Nähili hasap etseň, şoň ýaly. Hoşlaşdym. Bolýamy onsoň şu? Bolsun bolmasyn, derňemek gerek däl. Ahyrky haty alarsyň. Bagryma ýakdyň bolsa-da. A sen nätdiň? Başga zadyňy bilemok. Şu gün ähli bolan zatlary bolşy ýaly aýtmaly bolarsyň. Men özüm elin eltip berjekdim şu haty. Al. Indem eliňi çek menden. Gerek däl, hatyňy nädeýin? Hökman duşman bolup aýrylyşmalymy? Al, gorkma, üýtgeşik zat ýok. Bukja eli degende, ýylan gysymlana dönenem bolsa, Annadurdy yzyna garaman gaýtdy. Iş ýerine gelibem, o haty açyp okamaga milt edip bilmän tagra taşlady. Az salymdan hat okamak meýli bolmansoň, ýadyndan çykardy. Emma Ogulbegiň buýsanç bilen dogry durup ýüzüne gelşini welin unudyp bilmedi. Onuň her sözüne agram salyp gepleýşini hakydasynda aýlanda, özüne bolan ýigrenjiň ýokundysynam duýmansoň, Annadurdy ol egninden ol egnine agdarylyp uzakly gijäni çirim etmän urnup geçirdi. Daň atmady hyllalla bolan bu gijede o müň hyýala mündi, alaç tapmanam, Agşamyň haýryndan ertiriň şeri diýipdirler. Ertire çyksam çäre tapylar diýip, köşeşmäge synanyşdy. Bolmady. Ol ahyram içgysgynçlygyň derdinden düwden bolup irkilen ýaly etse-de, düýşünde tisginip turdy. Düýşünde ol iň ýakyn dostunyň ýanyna barýar. Dosty haýsydyr bir gyzykly waka barada gürrüň berýär. Emma Annadurdy bir gapdalda keserip ýatyşyna aýagynyň topugyndan başlap tä dabanynyň teýine çenli hamyny soýýar. Ine, şo ininiň söýmeýän ýakymsyz hereketine-de tisginen bolup oýanýar. Soň göze uky geläýse nädersiň? Yza-da ýok, howsala-da. Emma bütin süňňüni elendirip soýulan kesmek pisint ham oň göz öňündenem gidenok. Ýazyrgançylygam berenok. Hut diş arasyna düşen daşyň gyçyrdysynyň ör-gökden getirişi ýaly, ýerinden zöwwe-zöwwe galyberdi. O günüň dowaryna zordan ýetip gatnadýan maşynyna-da garaşman, ýorup bilmedik düýşüniň ahmyry bilen işine geldi. Gelşine-de Ogulbegiň beren hatyny açyp okamaga oturdy. Ezizim, ganat perim, jana derdeserim, bikararym. Sen bu gün meni nädäýdiň? Kalbymy zagpyrana buladyň. Ýaga söýülip duran bigünä buludyň gap böwrüni gap açdyň-da, bykynyndan pyçak urduň. Sende-de beýle zalymlyk bar eken, eý, toba! Men edil mundan bir sagat çemesi öň seň bilen jaňlaşdym. Gulagymyň eşidýänine döz gelip bilmän, gözlerim garaňkyrap, ýollarda büdüräp, zordan özümi öýe atdym. Awtobusyň içinde. Ýagşy-u ýaman pälli adamlar maňa seredýär. Men welin näme üçindir gözýaşlarymy gizlejegem bolamok. Bu gün meniň durmuşymda bellemeli gün. Bu gün ak öýlän, ilkinji söýgimiň patasyny alan günüm. Bu gün meň ömrümiň saňa tarap uzalan kiçijik ýodasynyň ýiten güni. Bu gün men dünýäde iň eý görýän adamymyň maňa bolan ynamynyň jaýlanan güni. Eý, otly sişenbe! Men seni beýle hun-horsuň öýtmezdim. Sen gysgajyk ömrümiň içinde meniň näçe zatlammy aldyň? Talaňçy diýerler saňa. Eý, zeleli ýok. Sen talan bol, menem talanan. Eý, Taňrym! Aýtsana, hany meň mundan bir sagat ozalky ýelden-suwdan gorap ýören söýgim, jana ýakymly inçejik hesretim nirede? Sen ony maňa aýtmaga dözmersiň. Derdeserim, ýüregim ýaman azar berýär. Janyma jaý tapamok. Ezizim, sen meni nädäýdiň? Beýtmeli däldiň ahbetin. Ýok, ýok, men ýalňyşýan. Sen dogry etdiň. Nämä esaslananyňy bilemok. Sen meň ömrüme bary-ýogy bir sözlemde kesgitleme bermegi başardyň. Ine ol. Sen başarsaň, şu görünýän adamlar ýaly bolarsyň, bolmasa, olarça-da bolmarsyň. Gör nähili ajaýyp jümleler. Men muny tä ölýänçäm gaýtalar ýörerin. Seň adamlar diýip kimleri göz öňünde tutýanyňy men gowy bilýän. Perwanam, sen öte geçäýen-ä dälsiň-dä hernä? Aý, ýok-la. Seň ýalňyşmaga hakyň ýok ahyry. Sen adam, üýtgeşik şahsyýet. Şu mahal gözýaşlarymy süpürmäge ýetişjegimem bilemok, hat ýazmaga ýetişjegimem. Şeýle bir seni göresim gelýär. Ýüregimiň howruny tap getirip bilemok. Sen bolsa menden daşda ezizim. Meň perişde däldigim hiç bir subutnamasyz. Meni gyra zyňmagy eşekden pana alança-da görmediň. Çeken suratlarymyň azaryny, onuň dünýäsini seň bile paýlaşan mahalym, sen arlanan bolaýma diýip kalbymy paraladyň. Men näçe dyrjaşsam-da, seň göwnüňe ýetip bilmänler geçdim. Indi hemme zat seň isleýşiň ýaly bolar. Men-ä seň gujagyňda gussa çümüp, derdim paýlaşman. Senem ony kesä çekmeli bolmarsyň. Maňa eden ýagşylygyňy tä ömrüm ötünçä gaýtaryp bilmejegime gözüm ýetýär. Ana, şolam meni otdan alyp suwa, suwdan alybam oda taşlaýar. Wah, bu-da owarramly weli. Men iň bolmanda seniň ynamyňa-da mynasyp bolup bilmedim ahyry. Men dünýede betbagt adam. Betbagtlardan bolsa il bizar, hemmeler olardan gaçýarlar. Senem menden çaltrak arany açanyň kem görmediň. Gurbannazarda ýüregimiň gussasyny, ýüregimiň azaryn jemläp gaýdyp gelmejek durna üçin aglaryn diýen setirler bar. Durnam, sen meni ýat edip gam çekme. Seň üçin tä ömrüm ötünçä aglamalym bolsa men taýýar. Her ýylyň güýz paslynda asmanda ganat ýaýyp saralan serwi deýin sülleren ýapraklaryma bir damja ýaşyň damsa, şonda uly bagt küýsemen. Bu hat hoşlaşyk haty. Men saňa ýene nämeler aýtjakdym. Hawa, sen maňa sataşyp bir günä iş edeniňi bilýäňmi? Ýok, pikirem edýän dälsiň o barada. Sen meň mährimiň ganyna galdyň. Ony mynjyratdyň. Aýap saklasyň gelmedi. Belki aýamaga mynasyp gören dälsiň. Dözmedim. Men saňa ýene käbir zatlary ýatladaýyn. Senden yrak düşüp, bir bigänäň gujagyna girer öýdüp pikir etmegin. Hata bolar. Indi mende duýgym galan däldir, söýgim. Sen öten agşam meni kinoteatrda görüp, hälki kesgitlemäni berdiň. Onuň sebäbini men indi-indi bilýän. Seň teklibiňi kabul etmän, joralym bile gelmegim, seň halamaýan adamyň hem daşymda pelesaň urýanyna sebäp, seniň ganyň gyzylypdyr, göwnüňe betgümanlyk gidipdir. Herne barym, söýgimiň hatyrasyna seň öňüňde müň mertebe baş egýän. Sen meni az wagtlyk bolsa-da bagtly etdiň. Bu gün bolsa sen maňa, men saňa bigäne. Haýyşym, mertebämi her ýetene depgiledir öýdüp oýlanma. Meni ýere sokan sözüňi ýatlamaly bolýan. Şu görünýän adamlarça bolmasamam, özümçe, diňe özümçe ýaşajagyma seni ynandyrasym gelýär. Galanyny bolsa wagt görkezer. Wagt gaty adyldyr. Ol her taňry bendesini öz ýerinde goýmagy başarýar. Ýerli-ýerinde goýmaklyk başlananda, şu görünýän adamlardan bir basgançak ýokarda bolup bilsem, ana şonda-da seniň hemem öz ynsabyň öňünde päk bolup galjakdygyma birjigem şübhäm ýok. Ähtimal. Bu ýazgylar seň gaharyňy getirer. Maňa bolan ýigrenjiňi has artdyrar. Men onçasyny bilemok. Ýöne saňa içimi dökdüm. Hoş gal. Gamly günlerimiň galasy bolup, gowgaly başyma ot atanym. Otly köýnek geýene dönen Annadurdy otagyň içinde gürleňgüjük ýaly pyrlandy. Soň ýerine geçip, böwrüne diň salyp esli oturdy. Oturdygyça-da, dyňzap gelen söýgi kalbyna giňlik aralaşdyrdy. Ol diňe şondan soň, öten agşamky ýorup bilmedik düýşüni ýatlap, Ogulbege hat ýazmaga durdy. Haçan-da topukdan dabanyň teýine çenli hamynyň sypyrlyşyny ýazmaga başlanda-da, süňňünde gowuşgynsyzlyk duýup ugrady. Seniň hatyňy okap başlanymdan, meň aýagymdan däl-de, ýüzümden lagta-lagta ham sypyrylýan ýaly boldy. Süňňüme aralaşýan gyzgynlyk ajaryň howry bolan bolsa gowy bolardy. Sen mamla Ogulbeg. Bu geçen duşuşyklarda saňa beren zadymdan alan zadym köp boldy. Aýan zadymdan harlan zadym artyk geldi. Şulara çydanyňa Taňry ýalkasyn. Men nädeýin, şeýle ýaradylan bolsam. Ýogsam gözümi açanymdan seň keşbiňi, syratyňy agtaryp gezdim. Seniň ruhuň hemişe hemram boldy. Arman, kän galdy ýürekde. Güman imandan aýraýdy öýdýän. Men saňa ynandym. Aslynda, ynanar ýaly ýagdaýda duşduňmy ahyryn? Ynanar ýaly bolup geldiňmi sen? Men diňe seň zehiniňe, seň çekýän suratlaryňa ynandym. Onuň mümkin boldugyça şojagaz özboluşly näzikligini saklap, ytygsaman kämilleşmegiň tarapdary boldum. Seň bu suratlaryňy her kim özçe kabul etdi. Men bolsa ondan ganybam bilemok, onsuz oňubam. Kesä çekýänem bolsam, olar seňki däl-de özümiňki boldy. Aslynda men kim? Ony bir eýýämler unutdym. Seniň ruhuňa syrdaş bolup, demiňden dem alyp, hyýaly oduňa örtendim. Meniň kalbyma düşen bu bagt adam ogluna ýetdirer öýtmedim. Men, ine, şuňa görä-de bir Hudaýa sygyndym. Birem seň päkligiňi duýdum. Emma haçan-da daşyňda söwda gurlanda, çar tarapdan hyýanat hüjüme geçende men saňa hemaýat bermegiň ýerine olara ýaran boldum. Ne bir apalap ýören näzijek ýüregimde-de, tämizje duýga-da zeper ýetirdim. Boldy bes. Gaty durdy oturmaýyn. Eger haçanam bolsa bir mahal, belki iň soňky demiňdedir biljek däl, adam ömürlik armana galandygy üçin ähli gözýaşyny bir demde ýuwdup, onam töwerek-daşyny gallap oturanlara bildirmän hoşlaşmaly bolsa, men şeýle etmeli bolaryn. Bu hoşlaşyga dözmäge, oňa jan-ten bermäge bir gudrat hem medet ýa-ha keramat gerek. Olam seň diriligiň, Ogulbeg. Seň bu hatyňy okanymdan soň, kalbyma otlar düşenem bolsa, saňa bolan ynamym artdy. Şu güne çenli bolan ynamsyzlygy men düýşümde inimi dygladan hamymy sypyryp taşlamak bilen oňan bolsam, seň hatyň, yzaly sözleriň derdi ynamsyzlygy ýüregimden sypyryp aýyrdy. Ýöne senden bir haýyşym bar. Eger mümkin bolsa, seni otdan alyp suwa taşlaýan meň ýagşylygym barada dil ýarma. Bu meň kemsinmegimi, kiçelmegimi mejbur boýnuma dakar. Saňa bolan garaýşymyň, mukaddes duýgymyň üstüne atanak çekýär. Gaýtalap oturmaýyn, maňa ýazan hatyňdaky birinji sözlemiň, ýüzlenişiň ýürekden çykan bolsa, meň bagtymyň çüwdügidir. Meniň saňa bolan guwanjyma, söýgime seň şo kepilnamaň ýeterlik. Şoň üçinem, eger meni kemsitmeýän bolsaň, ýagşylyk barada dil ýarmazlygyňy haýyş edýän. Men saňa ýagşylyk edip bilmedim. Sözüň doly manysyny aýdanyňda, sen oňa mätäjem däl. Ýöne nogsanlyklardan püre-pür bolan zamanaň sowgatlaryndan birdir ýarymyny başardygymdan saňa salgy berdim. Ugruna boldy. Edil seň begenişiň ýaly, özümem sebäpkär bolanyma begendim. Begenmek gowy zat. Onuň gadyr-gymmatyny bilmek ondanam gowy. Ýöne ikimizi köşeşdirjek zat o däl ahyry. Ýolumyz bir, ýaşymyz çapraz düşdi. Zeleli ýok, adam bir pursatyň eçilen bagtyndan bütin ömrüniň dowamynda ganmanam biler. Oňa buýsanyp ah çekmänem biler. Ine, şuňa görä-de, Ogulbeg, ikimiziň ýolumyz birleşmese-de aýrylyşyp bilmeris. Şeýle bir pursat geler. Meniň tenim teniňe galtaşman gözlerimiň göreji, didämiň nury, ýüpekden ýumşak ýazdan ýakymly nazarym ör boýuňy sypalap ukladar. Men diňe şondan soň senden razy bolaryn. Bolmasa, bu göwre talanan tünegiň bosagasyndaky aýak astyna atylan esgä döner. Ýöne şeýle bolaýanda-da, seniň nebsiň agyraýmasyn. Nebs agyrmagam söýgi däldir. Söýginiň öz keramatly kanuny bardyr, ol diňe şoňa-da tabyndyr. Söýgi ýüregiň önümi. Emer-damary onuň özüne hyzmat edýän ýyly ganydyr. Men şunuň bilen hatymy tamamlaýyn. Göwnüňe degenim üçin ötünç soraýan. Başarsaň bagyşla. Başarmasaňam, men saňa rugsat bermeli bolýan. Ýogsam ýaňy ýalyly. Meni sypdyrma hiç ýaňa diýýäniň. Indem sen meň bile hoşlaşmakçy. Men weli, saňa-da bu hoşlaşygyň ýeňil düşmeýäniniň syzýanym üçin, özümiň hem seniň bilen o dünýe-bu dünýe hoşlaşmaly däldigim üçin, seni öz erkiňe goýýan. Üýtgeşik duýgy. Geň-enaýy tilsim bile dünýäme aralaşan mähribanym. Bimahal açan gapyňy eliň tersi bile ýapyp gidibermäge seniň bognuň ysarmyka? Eger şeýle bolaýsa, saňa sargydym, tebigatyň aramyzda keserdip goýan ýyllaryndan başga aýyp gözlemegin. Men öz derdimi, gussamy pynhan saklap, jöwherli gözlerden uroýyň gysgana-gysgana derwüşlere dönüp porhan bolsamam, Pelek oýun gurap gitmeli bolsa, giderin bu dünýäň darlygy üçin. Senden müýn agtarmajakdygyma ynan. Hoş sag bol, bisähet gün dogan ýyldyzym. Alo salam, Annadurdy? Annadurdy telefon saklap oturyşyna, Haty gowşuraly bäri diňe uzakdan görüp, gözler bilen ogryn habarlaşyp geçiren 20 gününiň gussasyny bir demde ýuwutdy. Salam Ogulbeg. Sag-aman okap ýörmüň? Hawa, okuw bilenem öwrenişiberdim. Eýýäm ýyl ýarym wagt geçipdir seň okuwa gireniňe. Diňe öwrenişmek däl, irem başlansyň. Aý, o hiç-le, ýöne bolýa-da. Seň habaryň bardyr-a, meniň Moskwa iberilýänimden. Hawa-la. Bir aý ýagşyny-ýamany görüp gelersiň. Men olaň dilinem-ä bilemok. Bileniň bolar. Haçan gitmeliň, ertirmi? Hawa, bolýa onda. Habarlaşaýyn diýdim. Ogulbeg, gelmeseň baraýyn. Ýok, men-ä barman. Senem halanyňy et. Annadurdy şo günki duşuşykdan, gatnaşykdan soň dört-bäş aý arkaýynlaşdy. Ogulbegiň Moskwadan gelmegi, täze-täze çeken suratlarynyň daşynda turýan gürrüňler ony hasam guwandyrdy. Zehinli gyzyň örüsiniň giňelýändigine çäksiz begendi. Oňa her gezek duşanda-da, özüniňem dünýäsiniň täzelenen ýaly bolup gidýänini duýdy. Emma mahal-mahal Ogulbeg nämeden öýkeleýändigini aýtman, ýitirim bolmagy çykardy. Annadurdy idäp barsa-da, öňküler ýaly garşy almady. Gaýta, Rugsat berseň, men gideýin senden diýdi. Annadurdy oňa gaýtargy bermän, irizýäni üçin özüne igenip oňdy. Ýöne nä oňmak? Ogulbege hat ýazyp, bukja salyp goýberdi. Ony gowşurmagam islemedi. Haçanda bukjanyň sany üçe ýetende, Ogulbeg öýe çagyrdy. Annadurdy jan, men seni köseýän gerek? Men duýýan, alajym ýok. Mundan artyk özümem çydamok. Men sensiz oňup biljek däl. Ogulbeg, al, şu bukjalary saňa öňräk gowşurmalydym. Gowşurmadym. Ogulbeg bukjalary alyp, hatlaryň mazmunyny Annadurdyň ýüzünden okajak bolýan ýaly seretdi-de, aňmansoň hat okamaga oturdy. Birinji bukja. Ogulbeg, adam ömründe şeýle bir öwrümler, hyjuwy başga-başga gomlar bolýar. Göräýmäge olar seniň belet zadyň ýalam, hatda gabat gelse gomlara garşy durmagam başaraýjak ýalysyň. Emma garaşýan çakyň çykmaz welin, ine sen amgyr çölde azaşan adam ýalysyň. Howul düşer janyňa. Ýaşamaga göreş başlar. Sen onuň täze bir durmuşdygyny duýman öwrenişersiň-de, erkin öz-özüň bile galarsyň. Ondan alan lezzetiň welin duzsuz tagam ýalydyr. Saňa agyr märekäniň içinde öz diýeniňi edip ýaşamak gerekdir. Hawa, sen häzir şo halda. Gör, töwerek-daşyň ýöne el bolup dur, hamana olar bazarda del harytlaryna duşan ýaly, biri-birinden haýýar. Olaryň eli ýetse bolýar. Nyrhyň bilenem işleri ýok. Nyrhyň bilenem işleri ýok. Haýsysynyň nesibesinden çykyp, yhlasyny agyrylsaň, garbap aljaklar. Manyly durmuşa, uly sungata alnan, indi alynmaly depiklerem bir gyra zyňylan eşiklerden enaýy däl. Ýöne diňe beren pidaň awy süňňüňe ornandan soň, onuň orny gymmaty ýadyňa düşer. Sen şu bulaşyk duýgularyň arman içinde çigişip, düwün ala-ala soňky pursatda gyrym-gyrym bolup, ahyr ýagasy gelmedik ak buludyň asmanda yz goýman gidişi ýaly, sozulyp gidişiňe düşünmersiň. Düşünmeýşiň ýalam saňa gaty görmäge esas ýokdur. Ogulbeg gabygyny galdyrman, yzly-yzyna ýuwdunyp, ikinji bukja ýapyşdy. Ikinji bukja. Mähribanym, bu aýralyk maňa ýokuş degýär. Emma näme üçindir, indiki duşuşyklaryň gönezligi ýaly bir zady ýatladyp dur. Näçe uzaga çekse, sen şonça-da maňa golaý. Hatda seniň sesiň gelip duran ýaly, gözleriň gyrpman seredip duran ýaly. Sen öz ahwalymy dile alýandygym geň görmegin. Ýürek bilen diliň arasy şeýle uzagam däldir. Ýöne onuň ölçeginiň aň bolmalydygyny unutmagyn. Men söýgini hakyky manydan kesgitlejek bolanymda, Ogulbeg üns ber. Öz-özümi bilmekden boýun towlap başga bir meniň içinde özüm ýitiresim. Soňam şu ýitişligiň içinde täzeden özüme duşup, öz-özümiň eýesi bolasym gelýär. Biler bolsaň sende, seniň aňyňda, durmuşyňda hakyky meni kabul eden adamyň bolup ýaşasym gelýär. Emma gynansamam ýaşamaga däl, meni ýatlanýanymam bilemok. Ogulbeg bozulandygyny duýdurmajak bolup, üçünji bukja ýapyşdy. Emma Annadurdy ony duýup, ýerinden turdy-da, otagyň penjiresinden uzaklara seretmäge durdy. Ogulbeg üçünji bukjany açyp, tykyrady-da, ýeňiljek okamaga başlady. Üçünji bukja. Ogulbeg, bu seniň hamyra hemraň halys çydamadyk ýüreginiň owazy. Geň göräýmegin. Gel derdimiz paýlaşaly bir sellem. Paýlaşaly. Paýlaşmasak ykbaly. Bu dünýäde hantama men bir senden özüňden kowlan ykmanda ýaly. Daň säherler gözýetimiň göwsünde. Salgym syratyňa emenip galsyn. Ak maýanyň süýdüni emen ýyldyzlar ak alkymyň owuz ysyndan gansyn. Ýaz gününiň ýagmyryna dönüpler. Ýagan wagtyň gözýaşyňy goý maňa. Ygtyýar ber, syrsaň ýüzüň nikabyn gözleriňde gözlerimi goýmaga. Müýnli bolsun didelerim seň üçin. Ýazygymdan goý egilsin başlarym. Aýnasyna daş atylsa göwünleň, gaýtarsyn yhlasymy zyňan daşlaryn. Gel, derdimizi paýlaşaly bir sellem. Paýlaşaly, paýlaşmasak ykbaly. Bu dünýede hantama men bir senden, ömründen kowlan ykmanda ýaly. Ogulbegiň agyr dem almasyndan hatyň gutarandygyny aňan Annadurdy. Ýap-ýaňy turup giden ýerine geçip oturmaga hyýallandy. Emma gözleri gussaly gözlere kaklyşanda, o gözlerde gözleriň gark bolup barýandygyny duýup, oň huzurynda dyza çökdi. Günleri günlere meňzemedik dört ýyl Annadurdynyň kä göwnüni göterip, kä ahmyra ataryp geçip gitdi. Emma düýnki duşuşyk gör onuň bagryny paralap ýüregini daglady. Ogulbeg öňki Ogulbeg däldi. Oň gözlerinde-de nur ýok. Annadurdy elini uzatsa, ol iýniniň söýmeýändigini bildirip, gyra çekildi. Annadurdy öz ornuny başga bir adamyň eýeländigini duýup, gara dere batdy. Bu der duşuşygyň ahyrky duşuşykdygyny boýnuna goýup, kemsidendigini mazaly ykrar etdirýänçä gaýtmady. Annadurdy şo der bilen ysgyndan gaçanda boşap galan gujakdan Ogulbegiň halas bolanyna begenip barýanyny görüp galdy. Annadurdy depesinden basylyp, ýere sokulan ýaly ýygrylyp esli gezdi. Diňe Ogulbege ahyrky hatyny gowşuryp, hoşlaşyp gaýdandan soň ynjalyp huşuna aýlandy. Geçen dört ýylyň her gününi derňäp, edil gaflat ukusyndan ýaňy oýanana dönüp utandy. Ýöne şonda-da, öz eli bile gowşuryp gaýdan ahyrky hatyny sözme-söz ýatdan okady. Okadygyça-da özüne bolan ynam ör-boýuna galdy. Alla saňa giňlik bersin maňa-da sabyr-takat. Adamzadyň kalbynda şeýle tiz öwrülişik bolar diýseler, men hiç haçan ynanmazdym. Ýöne seniň muňa diňe bir ynanmagyň däl, şeýle aňsatlyk bilen, garaşylmadyk ýagdaýda bolup geçenine örän şükür edýändigiňi bilýän. Sebäbi öwrülişik, bu bolup geçen ahwal birimize betbagtlyk eçilýän bolsa, birimize tapylgysyz bagt berýär. Sähel salymyň içinde maňa şeýle bolmagam ahmal. Maýyp bolan duýgularyň ornuna kowulyşyny tomaşa etmeli bolduk. Bir gowy tarapy, haýsydyr bir kaýyllyk Birek-biregiň göwnüne degäýjek sözlere böwet boldy. Dillerem dymdy. Dünýeler welin düňderilip barýar. Dek düýnki mährem gözlerem häzir buza dönüp, nazarlaryň nazara kaklyşasy gelenok. Ýogsa hemişe bir-birini gözläp ýören o nazarlar gözler ýumulanda-da baş ujunda doga edip goýýardy. Ynha indi keramat gutardy. Gözler sowady. Men kemsidiji gara güýjüň damagy çalara gelýändigine kaýyl bolsam, sen ýagdan gyl sowrulan ýaly bolup gidesiň gelýär. Geçen günleriň gussalu-gussasyz duýgularyň eçilen bagty-da el aýasynda bir owurt suwa öwrülip, dodaga ýetmänkä depeden serpilen kir suwa döndi gitdi. Geň galaýmaly. Şu ýagdaýa düşülmejek bolnup, näçe kelle agyrdyldy, näçe ýürege jebir çekdirildi. Barybir tebigat öz diýenini etdi. Her bir zadyň öz wagty gelende, müddeti dolanda çäre bolmaz ekeni. Täni gutardy. Arman o ýitgini boýun aldygyňça, gara başyň agyr düşýär gerdene. Hawa, soňky wagtda maňa sataşan bu howpy sen duýdugyňça, duýdurmazlyga çalyşdyň. Elbetde, biriniň üstünden gülmek meýli bolmadyk her bir gyz şeýle-de etmeli ahyryn. Seniň olardan artykmaçlygyň akyllylygyň, Azajyk mekirligiň bolsa gerek. Köşeşdirmek üçinmi ýa başga zatmy, biljek däl. Ýöne sen her gezek adamyň yzyna jan goşaňda, sen janymy alara-da gelýärdiň. Belki sen ony aňanam dälsiň, eger sen aňaýan bolsaň, ýüregiňe möňkürer ýaly küýseýän bolsa, kalbyňda mekan tutan yhlasym syrly gözleriňe nur bererdi ahyry. Sen soňky gezek duşuşyga geleňde, onuň soňkulygyna mazaly ynanyp gelendigiňi gizlejegem bolmadyň. Seňrigiňi ýygryp, kalbyňa ornaşan başga bir adamyň ýanyna nähili gyssanýanyňy bilýärdiň. Sen daş çykybraňda, ökjäň ýere ilmeýärdi. Men düşündim. Saňa garşy bolup duran däldirin. Garşy bolanda-bolmanda belki üýtgejek zadam bolmazdy. Diňe hiç kime ýetdirmedik düýnümiň ahmyry bilen buýsanjymyň weýran bolup barýandygyny dile çolamagym mümkindi. Şony etmänim üçinem şu haty ýazyp Köşeşmek isleýän. Arman başardanok. Içim gysýar, alaç tapamok. Demimi dürsäp, aklym aýlanjak bolýan. Emma men barha göçülen ýurda azaşyp düşen ýaly. Kalbymam haňlap ýatan boş saraýa dönüp barýar. Indi ol saraýda seniň düşlemejegiňi, gaýdyp o tarapa bakmajakdygyňy özgeler bolsa meniň kabul edip bilmejekdigimi boýun almaly bolýan. Emma o-da aňsat düşüp baranok. Sebäbimi? Biler bolsaň, sen meň üçin ýalňyz şadyň. Hudaýdanam ejiz däldiň. Men saňa tagzym etmäge şeýle bir öwrenişipdirin, hatda endige öwrülip gidipdir. Indem küştüň pyýadasyna dönmeli. Görüp otursam, bir gorky saňa sataşan günümden bärem bir böwrümde sanjy bolup ýatan eken-de welin. Sen düzäýersiň öýtmändirin. Başga alaç galan däldir-dä elbetde. Youtube Mirasym kanaly. Seniň ýüregiňde iňňäň ujy ýaly maňa garalygyň ýokdugyna ynanýan. Seňem şeýle ynamda bolmagyňy isleýän. Menden razy bol. Ömrümiň örküjinde, iň bir aýagymyň ýer tutan mahalynda başymyň täji bolan söýgim, buýsanjymyň gözbaşy bolan bagtym, üýtgeşik dünýäm, ömrüň uzak bolsun. Täze oýanan duýgyň gursagynda garramanka maksadyňa ýetmegiňi arzuw edýän. Ýöne kimem bolsa biriniň duýgusynyň üstünden höküm sürjek bolmaweri. Wagt geler. Uly adam bolarsyň. Seniň özüňçe ýaşajakdygyňa ynanýan. Ana şonda meniň saňa ýol ugra sataşandygymy aňsaň, hemem gaşyma meňzeş gaşyňy, ýüzüme meňzeş ýüzüňi ýeňiljek çytyp, Gözüme çalymdaş gözleriň bir nokatda eglensin. Şojagaz nokat meň bagtymdyr. Saňa bolan yhlasymdyr. Ömürlik örtenjek ynsabymdyr. Goý, şojagaz nokat ikimizi sataşdyran günlerden nyşan bolup galsyn. Hoş sag bol. Alla saňa giňlik bersin, maňa-da sabyr-takat. Aglap bilmeýän adam. Dutarçy Orazgeldi Halyfa bagyşlaýan. Türkmen güýzüniň örküji ötenem bolsa, bagyň saýasy jana ýaraman duranok. Orazgeldem heniz sazanda höküminde dutaryny süýräp toýa çykmansoň, daşarda oturanyny kem görmedi. Üstesine toý indi gyzmaly, gazan başyndaky urul-çurul diýäýmeseň, Sanaýmaly adam ondan-oňa galgaşyp ýör. Orazgeldi dogrusyny boýnuna alsa, häzir saz çalandan kese taşlan kellesini bitaý bedrä taý edip, suw daşanyny kem görjek däldi. Ol ýek ýigrenýän işi bitaý bedre bilen suw daşamak. Boýnuna dakylyp barýan ýaly gabagyny galdyryp oňaýsyz oýkandy. Emma başyna egrilen üç-dört deň-duş ýoldaşy, Seň şüdä hyzmatyň, etjek kömegiň diýdiler. Bolmanda-da aýdym-saz ýaňlanmasa, toýuň toýa meňzäbermeýändigini Orazgeldi adamdan soramaly däl welin, orta çykarlyk ýagdaýynyň barlygyna ynananok. Her niçigem bolsa kem-kemden eli gyzyşdy. Deň-duşlaram howuny getirip, gop berip ugradylar. Arman onuň gapdalynda oturan çörli gelen howa derek ýegesini sürtedi. Ýöne Orazgeldi oňa näbelet bolmansoň, kän bir gulak gabartjagam bolmady. Onda-da biri ýanyňy gazap otursa, ünsüň sowulman bolýarmy näme? Çuwal ýaly garnyny gujaklap, zoňtar sesine buýsanyp, özüni nirä urjagyny bilmän oturan Çörlä habar gatjak bolup, gabak galdyranam şol welin, Çörli öňürtdi. Äý, Oraz! O mellegiň aýagujunda tüsse çykyp ugrady welin, şu toýuň boljagy çyn-ow. Orazgeldi jogap bermäge ýetişmedi. Oňa derek beýle ýanynda oturan Döwran başyny ýaýkap, Hä, gara garnyň gaýgysy janyňy gabyz edip barýarmy? diýip ara düşdi. Döwranyň howlukman, sesinem gataltman, ýuwaşlyk bilen burup alýan ýaly edip nägilelik bildirişine Orazgeldi geň galyp, Her kimiň bir aýratynlygy, ukyby bolmalydyr-da elbetde diýip oýlandy. Oňa derek jüýkburun, sary gaşly saryýagyz, dogmuna bäs gelip bilmeýän, gürlände gürrüňdeşini üstüne sürnüp gepleýän, gözleri göm-gök Söýün ara düşüp ýüküni ýeňletdi. Hany, ýaňka-ýaňkaňy bes ediň-de, saz diňlemäge goýuň. Orazjan çalyber. Häý, çalsak, çalan ol oturandyr welin, biziňki ýöne takyr-tukur bolup durandyr. O sözüne gulak gabardylýandygyny aňandan soň, hasam ýygrylyp, sözüni tamamlamaga gyssandy. Halypa görmeseň, eýäň bolmasa, hyrawa gögerin ýaly-la. Bolýa-laý, uly gyz ýaly sülmüräp oturma-da, dogumlan birazajyk. Eliňe dutar alan bolsaň, ýüzüň perdesini ýyrtmasaň bolmaz. Ýok, tüweleme, ugruň mälim boluberipdir, diýip, gözlerini dutardan aýyrman oturan Döwran eňejigini öňe süýreldip goýberdi. Eliňem gelişip dur, bize bolýa. Ýüzüň ýüzümiz düşüp, dutaryň arassa özüni diňläbersek armanymyz ýok. Soňky döwürde çalynýan sazlaram halys ýaň bilen galmagal bolup dur. Hamala ony diňletmek üçin däl-de, oba ördürmek üçin çalýan ýalylar. Dogrusyny aýtsam, özüm-ä aýdym-sazyň ýesiri welin, şu syrty külter-külter süýümli zatlardan göwnüm suw içenok. Orazgeldi onuň aýdýanlaryny şeýle bir goldap barmaýandygyny aňladyp, kibtini gysyp goýberipdi. Garaýagyzdan at ýüzünde dogry biten burnuna agram salyp demini içine çekdi. Muňa hiç kim üns bermese-de, ýel düşen burnuň iki deşiginiňem güberçekläp gidenini gören Çörleň myrryhatlandy. Keçjäň ýoluna meýil bildirýändigi belli-belli-dä. Äňediň mysalasyna. Mysalada şu borda sazdan tamşanarmysyň? Entek sabyr ediň bakaly, gahardan ýaňa içiňiz synçgylanyp depelenen ýaly bolaýmazmyka? Söýün ony gözleri bilen iýäýjege dönüp, hyýrsyzlandy. Ýa, walla. Sen bir jany ýakmasana. Ondan-a ýol-soly goý-da, doýmaz-dolmazyň gamyny. Hany, tüsse çykýan bolsa, burnuňam asmana tut, ys-kok ýokmuka? Ýatlatma-how, ozalam gowrulýan etiň ysy janyňy alyp gelýä. Palaw üçindir-dä. Bolasy tokurtga ýaly içegeleň hokurdysy artdy diýdim-le. Oraz jan göwnüňe alman gaýrat et inim. Gulaklaň posuny açaly. Orazgeldi oňa üns bermegiň ýerine kiçiniň inýän ýeriň tämikläp gaýdan barmaklaryny büdremän, endigan gaýdyşyndan hoşal bolup gulkunjyrady. Dutardan gözüni aýyrman oturan Döwranam barmaklaryň yzyna düşe-düşe ýüregine jüňk bolan mahaly içine siňip barýan ýakymly owaza hüm-m etdirip, çalaja seslendi-de, howur gopýan maňlaýynyň çygyny hem aýasynyň ýumruja taýy bilen saza goşup sypady. Emma Çörliň şol bir derdi, Bäý, suw guýjaklar-ow gazana. Zalymlar dadymlygam goýmazlar. Ol keserilip, tirsegine agram salybrak hol allaworrada dem alyp ýatan garnyny sypap goýberdi. Orazgeldi äm-säm halda onuň näme diýýänini seljerjek bolup diňşirgendi, emma Söýüniň, Hä, ine, indi senem öz ýoluňa düşdüň. Çek derdiňi diýip, jibrinmesi ünsüni çekdi. Erkek çybyn ýaly senem jyňňyllygyňy goýmadyň. Şu gulagam. Çörli bir eli bilen çep eli ýaly gulagyna kakyp goýberdi. Gulagynyň şowurdysyna öz-ä tisginmedi welin, Söýün gözlerini ýumajakladyp. gaşlaryny bürjeşdirenini duýman galdy. Öz paýyny seňkiden kem almaz. Hawa-la, sen bu dünýä diňe almak üçin, göwnüň görmek üçin gelen gul-la. Ýöne sen oňa-da kaýyl bolman gitdigiňçe, ata göteniň almadygynam almakçy. Ile bir zat galdyrmaly-ra öýdeňok. Bäý, şu mahal eňekleşmäge nädip ynsabyňyň çatyşyna haýran diýip, Döwran atanlykda, özünden birin seslenende-de, ýene geplemedik ýaly sazandaň perde basýan barmaklaryny yzarlady. Oraz jan, bardyň üstünden, tüweleme, elleriňden aýlanaýyn, eliň süýji seň. Bu gezek Döwranyň sözi sazandaň gulagyna ilmän, Çörliniň oduny ölçerdi. Ol böwrek ýaly salparyp duran aşaky dodagyny hopurdadyp, agzyna gapgaragadan derrewem çöwürdi-de, ýuwulmadyk çemçe kimin orta sokuldy. Wah, ol gazanlaň ýanyna barsak, kimiň eliniň süýjüdigini biljek-le. Hany ýöne kimiňki bal, kimiňki ýallygyny seljer diýýän barmy? Orazgeldi sazyny aýaklady-da, Çörliň pikirini alyp göterdi. Hawa, şu sazanda Käsine eliň süýjä diýýärler. Ýöne el süýjülik beriljek bolsa, Durdy aga berlen bolaýmasa. Biz-ä heniz ony görüp gözümiz gananam däl welin, çalşy üýtgeşik onuň. Söýün Çörliniň gürrüňe goşulmagyny halaman Orazgeldiň öz ugruna ugrukdyrmaga çalyşdy. Ýa, Oraz jan, muň gepine pitiwa etmesene. Haçan görseň ýalmanyp, aňyrsy el bulap durandyr. Awyň sapy ýaly bir gulaç dilem dek durmaz. Orazgeldi sekiniň üstünde ondan-oňa urulýan kineli sözleri ýuwmarlamak üçin ýene dutaryna ýapyşdy. Döwranam gop berip onuň yzyna erdi-de, saz ýol edişi ugrandan, okara ýaly gözlerini alardyp töweregindäkileň ýüzüne birlaý seredip çykdy. Oturanlaram indi sazyň arasy bölünäýse, hezil berilmejegini aňdylar. Sazandanyň irim-çykymyny yzarlap oturan Döwranam gözleri süzülip owaz aldy erkini. Sazyň şirinden-şirin ýaňlanyp, barha inçelýän ýerinde goram-gowşak bolup oturyşyna, ähli lezzeti şo ýerden almaga çalşyp, başga perdäniň basylmagyna, başga kakuwyň kakylmagyna garşylyk görkezjek bolup yza galsa, indiki öwrümde şo ýere ýetmäge howlukdy. Ol şeýle-şeýle lezzetli duýga ulaşyp, teşnelik bilen syrdaş bolan hemrasyndan teşnelik bilenem aýrylyşdy. Diňe hoşlaşyk pursadynda özüne gelenini, garyp köňüliniň täzelenenini duýdy. Onsoň töweregindäki saza kökerilip oturandanam syryny gizlemek üçin kime el, kime dil berilýär. Şu diňlemäge gulak, aňmaga üşük bereniňe şükür diýip kemsindi. Eger Döwran özüniň kemsinmesi bilen hümürdemedik bolsa, oturanlar agajet Gerlip duran lükgeje gaşynyň birini silkme telpeginiň etegine basyrylyp oturan adamyň geleninem biljek däldiler. Ýöne ol adamam sazyň ahyr bolanyna mähetdel barlygyny bildirdi. A-haw, boljak özi! Diňleýjiler ses çykan tarapa böwür berip garaýançalar, Orazgeldi ol adamy sesinden tanap, dutaryny tarpa ýerde goýupdy-da ör turdy. Durdy aga, salowmaleýkim. Siziň bardygyňyzy bilen bolsam, elime dutar aljakmy men? O nä? Hany çal bakaly? Boljak özi. Ýok, Durdy aga. Siziň öňüňizde dutar çalmaga bognum ysmaz. Be, geň-ow öz-ä. O dutary alyp mukama tutdurdy. Bir heňi eşidipmidiň ozal? Hawa, muňa burnaşak diýýärler. Orazgeldi sözüni tamamlap ýetişmänkä, Durdy aga başga saza tutdurdy. Muňa näme diýilýär onsoň? Zybagözel diýýärler. Üýtgeşigräk öz-ä. Be, sen ony nirden bilýäň? Be, ileri ýol ahyryn. Sen bolsa bärde ýaşap ýörsüň. Ileri ýol bolsa-da bilýän-dä. Onsoň çalanam bolýaňmy olary? Hawa, çalanam bolýan. Orazgeldi özüniň synalyp görülýändigine ýaňy göz ýetirdi. Onsoň çalanam bolýan diýenine puşman edip, tukatlanyp ýüzüni aşak sallap, pikire batdy. Ol ikeginden torba asaýmaly edip oturyşyna, dutaryna ogrynça garanynam duýman galdy. Birdenem onuň gözleriniň doňup galan dutaryndamy ýa kalbynyň töründemi, mylakatlylygyna garamazdan howsalaly, gyzyň sesine meňzeş näzik ses eşidilen ýaly boldy. Aý oglan, näme beýle kibtiň gyzyp, ýere giräýjek bolýaň-da? Egin gyzyklygyňam çaky ýagşy ahyryn. Gaýtam-a halypaňa duşanyňa begen. Begenjiňi nähili paýlaşmalydygynam sen gowy bilýäň. Sazandaňky saz bilen dälmi näme? Çal oglan, çalsana. Sen eliňe dutar alsaň mylaýym elleriň myýmyk saçlaryma sypalap duran ýaly bolýan-da, üýtgeşik mähirden ganybilmän, üýtgeşik bir dünýä aralaşýar. Eşidýämiň, onuň yşky eserem ikimize, diňe ikimize aýan. Ondan alýan lezzetimize-de adam ogly şärik däl. Şoň üçinem o dünýämizde süýji düýşe ulaşýanyna asmanda gaýyp ýören ýaly bolýan. Biler bolsaň, o düýşde ýassygymam howa, düşegimem howa, örtügimem howa. Diňe älem-jahanyň ähli güllerinden baglanan çemeniň müşk-anbar ysyndan zyýat demiňden dem alýan. Gök maýsaly meýdanyň çekgesini çalardyp gelýänje öwüsgine tisginen bagy-bossanyň ygşyldysyna ogşaýan pyşyrdyňa ymyşgynýan. Orazgeldi demine daýagy berip, bir sese gyrylyp, kalbyna aralaşýan duýga bimar boluberende, Durdy aganyň sesine tisginip gitdi. Özüň-ä üşüklije ýaly, hany, çalybam görkez-dä. Soň-a hödür edilmez. Be, Durdy aga boluşyna görä çalaýsammyka? Siziň huzuryňyzda meň elimiň diýen etjegine-de ynanamok men-ä. Ol dutaryny eline alyp ikirjiňläp, böwrüne diň salyp ugrandan ýene şu ses eşidildi. Asmandaky dilegiň ýerde gowuşdy. Umytly nazaryň kümüş perdesinde eglense hyýalyňda men bolaýyn. Barmaklaryň arasynda daralýan şamar saçlarym owaza owsun atyp goý ýüzümi örtsün. Şo dem, ozal telim ýola eşiden heňňe meňzeş, ýürekden ýürege siňip barýan bir owaz. Ýok, owaz däl, wah biri-birine çyrmaşan duýgularyň kerweni öz kejebesinde hüwdülesin barsyn. Onnoň şo pursatda, hörpi-höziri ölçegsiz pursatda serden gideli. Gözlerim süzülse, gözleriň öpsün. Gabaklar serpikse, göwnüň galksyn. Orazgeldi saz çalyp ugranyny aňmady. Bir tende iki ýürek bolup, gujak-gujakda howralýarka, o nähili gorky bolmaly oglan? Çal, çal, men aldyňda sülmüräp oturaýyn-da, diňe gözellige mahsus näz-kereşme bilen kalbyňa dolaýyn. Sen meni diňle, men seni diňläýin, şeýdibem ikimize berlen tämiz dünýä gideli. Ahaw boljak özi. Sen muny nirden öwrenip ýörsüň? Durdy aga, men radiodan diňläp öwrendim. Ilki-ilkiler-ä gaharymam geldi. Haçan açsaň, şo bir mukam diýip. Düşünmeseň nätjek. Ine bir günem Türkmengalaň radiosynda siziň bir sazyňyzy berdiler. Şodurdy-şodur ýüregime ot düşdi. Gör ony. Ha-haw, ot bile oýun etmegin. Ojagaz üýtgeşik otdur, ynanaý şuňa. O saz çalyp oturyşyna aýdýanlaryna ähmiýet berýäne meňzemedi. Hüm, men saňa bir sargyt edeýin. Asyl-ha, asyl ot oýnaýjy bolmagyn. Baý, bize dagy kiçijikkäk enemiz pahyr, Oýnama ot, ýeriňe neme edersiň diýip, ölüň sargydyny ederdi. A biz weli edemzok şo sargydy. Aýdýanlaram bolsa bardyr, tutulmasa nä? Çörli oturyp bilmedi. Muňa seretdi. Keçje bolmasa şeýle bolarmy? Ýer saz nire, ot nire, it otlan ýaly. Durdy agaň oňa pisindi oturmansoň, pitiwa etmän, öňki gürrüňde şeýle boldy. Ýok bolsa-da ýigit adyň nämedir-ä? Orazgeldi welin Oraz diýýärler. Käriň nämedir, mugallym? Hä, tüýs bir gytçylygyň bir bolçulygy bolup dörän-dä. Örän gowy. Onsoň Oraz jan, bu dutary erk edişiňem-ä bir, bir hörpden-hörpdenräk bar eken. Saza düşünişiňem elhal. Onda-da biziň ýanymyza barmansyň-a. Gelibermeli ahyryn, bi inçe senet köpüňki bolansoň, köpüň gazanyna gaýnasa ýagşy. Wah, Durdy aga, şunça ýanyňa barjak bolup hyýal edýänine barybilemok. Ýogsam, penjegiňizi ýelbege ýasanyp, bir eliňizde dykysynyň seçegi seçeglenip duran nas kädiňizi, beýleki eliňizde-de elýaglygyňyzy galgadyp, hüň edip barýanyňyzy görüp, gözlerim ganyp bilenok. Tä garaňyz ýitýänçä yzyňyzdan garap, seredipler galýan. Özem bir däl, iki däl, her gezek şeýle. Asyl siziň ýanyňyza barara bognum synak. Özüne diýilýändirem öýtmän doňdurylan ýaly bolup oturan Durdy aga gülmän-yşman, Äý, daşymyzdan görseňiz-ä edil ministr ýalydyrys diýip malta jogap berdi. Oturanlar pyňk-da-pyňk boluşyberdi. Bolsa-da çekinmegin, barybergin, bizem adamdyrys. Orazgeldi begenjeginem, gynanjagynam bilmän, ýogyn-ýogyn ýuwdunyp böwrüni diňlände, ýene şu tanyş ses eşidilen ýaly boldy. Aý, oglan, ýagyş sözi ýagyr bolup oturmaň näme indi? Ussatda ussatlyk bolsa, belki, onda ýok hyjuw gaýrat sende bardyr. Heniz ytygsamadyk ýüregiňde ile-güne paýlamaga mähir-mylakatlylygyň hem gyrpaklap dur. Gowusy, başyňy galdyr-da ýoluň ýola ulaşar ýaly bir saz çal. Goý telim dutary elinde bişiren goja alawlap duran oduňdan bir nyşana aňsyn. Orazgeldi höwürine öwrülen bir sese diň salyp, entek-entekler oturjakdy. Sebäbi ony diňledigiçe göwni göterilip barýar. Emma orta ýaşlaryň agan toý eýesi eli uly agaç çanakly bir oglany öňüne salyp geldi-de, agarany güberçekläp duran düýe çalyna üns sowdy. Saglyk-gurgunlykmy, oglanlar? Oturanlar ýerli-ýerden başly-barat salam berdiler. Orazgeldi welin ýaşula üstüni basdyranlara haýpy gelýän ýaly içini hümletdi. Türkmen ýaşulusynyň ardynjyrap geläýmesi bormuş. Gelensoňam aýak çekägeden ýaşkiçilere salam bermäge maý berermiş. Ol-a ýetdi. Ine şujagaz ýalňyşlygam edep-ekrama zeper ýetirilip, mönsüredäýýär. Toý eýesiniň sazynda ýüzlenýändigini aňyp, Orazgeldi pikirinden aýňaldy. Durdy aga, düşegiňiz ýumşady welin, bir hezilligiň üstünden baraýdyňyz öýdýän. Ynha bizem täze gorköýeden düýe çal guýup, ozal başda size dadyraly diýdik. Yrynçyrak-da özüm. Zannyňa guýulsa şoňa taýyn bolaýmak galýa. Hyzmaty akdan başlan bolsaňyz, halyňyzda hemişe aklyk bolsun. Durdy aga çalyň ýüzündäki agarana gözgezijilik bilen seredip, meýlini gizläp bilmedi. Ba, agaryny paçyrdap duran ne bir çal eken. Ýa çanaga bir bölek ak güli çökäýdimikä? Toý eýesi başyny atmak bile hoşallyk bildirdi. Ýöne suw kişiňki bolarmyş, beriň olara, men iň soňunda içäýerin. Ýok, Durdy aga, size niýetlenip getirilensoň, datmasaňyz bolmaz, diýip, Döwran hödür etdi. Aýtdym-a düýbünde goýaýyň diýip. Ýörelgä eýermesek bolmaz ahyry. Demi içine sygman ýarylaýjak bolup oturan Çörli saklanyp bilmedi. Seniň niräňi tozdurýanyň belli-le. Sen kyrkowullyňky ýaly ýumurtgaň sarysyny diläp, eneňi daş ýysyny etjek bolýansyň. Bolmasa, sesiň gyrylma aladaň barmy? Äý, inim, seňem palçyk ýuwdan ördegiň sesi ýaly jaýryk-jaýryk sesiňe zeper ýetip azara goýasy ýok-la. Içiber, bi keýpe ozal nä günlük güle ýetilýär. Oturanlaryň köpüsi yrym üçin datdyrdy goýdular. Emma nobat Çörlä ýetende ol ähli kişini howpurgatdy. Ol gara başyna gaý bolup, horrulla meňzeş hopurdysyna diň salsaň, çanakdan el ýuwaýmalydy. Oňa gözüniň gyýtagyny aýlap, çalyň ýüzündäki agaran demir dartjak bolşuny gören Durdy aga, ät galyp barýan ýaly gyssandy. A-haw, inim, zemzen ýaly haşşyldyň zorla. Arrygyňy gynap agaryn içjek bolup oturma-da, çalaranyny içiber ahyryn. Men şeýdýän-dä. Şeýdýän bolsaň, aşaky dodagyňy ýere ýetir welin, ýokarky dodagyňy köweltme. Senden başga-da töwerek agyn-agyz bolup dur. Adamlaň kimsi gülüp, kimsi ýylgyryşyp, gozgalaňa düşdüler. Söýün welin gülmegi bir eýýäm ýatdan çykaran ýaly şörlä gep oklap galdy. Durdy aga, şun-a oňardyň. Ýöne onuň üçin haram tüýem gymyldar öýtmäň. Bir ýerden gözlerini açarak-ýumarak etdirip, Durdy aganyň on iki ýaşlaryndaky uzyn boýly ogly geldi. Hä, oglum, irgözinli ýatyp turaýdyňmy? Tüweleme. Ýeriňe suw dagy çykan däldir hernä? Ogly aralyp seretdi. Berekella, şoň üçin oýandyňmy ýa ajyk dagy etdiňmi? Özüň-ä ejizsiň o damaga. Çyk! Onda ýatmaly ekeniň-dä. Döwran Durdy aganyň ogluna henek atyp oturyşyna keýpi köklük bile düşündi. Durdy aga göwün edýär. Ýene birki saz çalyp bersene. Wah, o borly welin göwün etmeýänem bar. Onsoňam hany bu oglumy diňläp göreýin. Öz erkine bolsa, entek turmaly däl-ä. Oglum, dogrujaňdan gel. Basyrgandyňmy, gara basdymy näme boldy? Hawa, basyrgandym. Ana, gör ony. Bir emmasy bardyr diýdim-le, biwagt ýatmaly däl ahyry. Döwran öňkiň üstüne oglam düýrükdirjeg-ow muny diýip gyssandy. Durdy aga, Diňlemejegi kowaýarys bolmasa. Toýy gyzdyryp goýberseňiz-le. Ýa, inim. Etmelisi-ä şudur weli, bi ýeri atamyzyň mellegi däl-le. Men-ä galapyn kowdurman özüm gidäýýädim. Bu toýy nemedeli diýeniňem heňe gelmän duranok. Ýöne entek o bizi gyzdyrmasa, bizem hezil bermeris. Ol ogluna ýüzlendi. Haw, oglum, onsoň eýgilikmir. Gara basyp heläk edäýen-ä däldir. Menem başga belalardan gorasamam, şo zeýilli zatlardan gorap biljek däl-dä. Ol ady ugramyşam bir basyp ugrasa, usuryp atman goýmaz. Ýok, ýöne düýş gördüm. Düýşümde-de araba münüpdirin, sen bolsa, aýagyňy süýräp gelýäň pyýada. Ana, gördüňmi? Men nämämi süýresemem, asyl araba münmen. Asyl mündürilmezler. Häý, bolmanda, iki ädime araba münme nämäňe gerek? Onda-da düýşde. Päheý-de weli emgenjek däl-le. Bilip goý, gaýdyp düýşüňde araba münäýmegin. Araba düýşde tabyt ahyryn. Oturanlar Durdy agaň sana bermesiz oýun edip oturyşyna tomaşa etdiler. Çörli weli ýüzüni keze-keze sowup hüňürdedi. Siziňem itiň gatlak gylan hantama bolşy ýaly, hantama bolýan adamyňyza döneýin. Dürs kişi bolsa, ol akam dakyljakmy muňa? A sen itdenem hantamasyň weli, o senden hantama däl. Indi adamçylykdan bir ýokundy bar bolsa, diliňe sala goýberme diýip, Söýün gürrüňe goşuljak bolup oturan Orazgeldiňem öňüni gabalady. Emma barybir Orazgeldi sesini çykarman oturyp bilmedi. Biz-ä ýöne bolşuna görä güýmenä elliydik weli, bu öwülýä kesek atan ýaly bolup barýa. Adam adama parh goýmasa, şundan ýamany bolmajak ekeni. Döwran aşak bakyp oturyşyna dillendi. Oraz jan, sende adamçylyk bolany üçin gapyryk edýäň. Durdy aga-ha näme, köpüň arasyna siňip giden adam. Oň mazaly ýetensoň göwrümini giň tutup otyr. Iş sende bardyr. Ýa, inim Döwran diýdiňmi adyňa? Ata-babaňdan üzeňňiräk at dakanam bolsalar, adyňa döneýin. Her kim özünde baryny orta atýar, ýoguny-da jort atýar. Şoň üçinem köpçülik-dä. Bir senet, sungat diýlen zat bolsa, öz ugruna ýuwup, ýylmar öter. Ol çörlä ýüzlendi. Durdy agaň sözüni garbap aldy. Wah, gaby gabarasa-a wiçjik diýer ýaly däl. Arman gallasy gaýgy muňa. Ilim näme, öz garnyny göterip bilmeýäni iň soňky gezek egne almaly bolanda nälaç. Çörli çetine degýän sözlerden ýaňa oturanlardan nädip aýryljagyny bilmän öňküdenem beter çişdi. Bir susugyň başyna egrilip takal okap oturyň şeýdip, bolmanda-da Söýün oň sözüni gyssanmaç böldi. Bolýany bolmaýany bilen işiň bolmasyn-da. Abraýyň barka git gazanyň başyna. Entek ir ýetişenok. Senem-ä meni kowup saz diňläýjek ýalysyň weli, takga janyň çyksa-da diňlemersiň. Garaş azajyk, näbelet adamymyz däl, hä diýmän ýa kirişini dörýär çykyp gaçar. Inim, diliň dagy bal ýaly. Mädä degjek bolýa welin oňşarys-da. Ýöne şu adamlara gaçgaklyk sürtmäweri. Asylam gaçgaklar halanýan däldir, ynha, bir gözi uruşda aldyryp geldigem weli, bir topar enesi ýalamadyklar gaçgak diýjek bolup dur. O gürrüňiň uruş barada däldigini bilse-de, Çörliniň howuny basjak bolup, çüýşeden guýlan bir gözüne pitikläp goýberdi-de, Çüýşe şu diýdi. Gözüň bilişim ýok, näme bolsa şo bolsun. Arak toýdaky bolşuňy aýt, nätdiň şonda? Döwran hälden bäri gorkup oturan zadyň üstünden barlanyna gahary geldi. Ol çörlä diýere söz tapmaýan ýaly siňe-siňe seredip, esli oturandan soň dillendi. Be-heýt, ekilmedik ýerde gögereniň bilen hökman kesew bolaýmalymy? Ataň ýaly adama nädip diliňi öwrülişine haýran. Men näme diýen? Bolşuny aýdýan. Özi aýdaýsyn onda. Hili bir adama möhüm salýan ýaly toýda oturanlaryň hemmesi, Durdy aga, birje heň edip ber diýşip, sary saman boldular halys. Bagşy kimmişik? Öňünde-de guşuň süýdi diýseňem ba. Durdy agaň birini berk guşaýmasa, başga alajynyň galmandygyny Orazgeldem aňyp, onuň hereketlerini yzarlap ugrady. Durdy aga adatdan daşary geňligi salan boldy. Ýöne onuň gaharynyň ýüzüne urandygyny Orazgeldi duýup howsala düşdi. Oňa çenli Durdy aga dillendi. Haý-haý, ene süýdünden ganmadyk. Guş süýdüne milt etmäweri. Ýalanmy eýse? Ýalan şol-a diýip, Söýün goşuldy. Durdy agany dürli dümeniň içine edil toşaba çümdüren ýaly edip batyraýsalaram şirp etmez. Ugruna goýberseň, ýatyp ýeri köjäni edäýjekleý. Gep onda däl. Gep muň agzyna garap, sadylla bolup, märekede. Tiň-tiň eden bolup, gapagyny gazabam otyrdylaý. Ine birden gapydan salam berip giren adama nazary düşdem, mytalasy utaryp, al kakdy. Äý, seň galyň biridir-dä. Göwni synandyr. Bir göwün synsa-da, 52 seýikle, düzelmez. Sen han öňümi gabalap, arrygyňy gynama. Barybir aýtjak ony. Ine birden bir hili bir hili etdi-de dutarynyň bir taryny şarta üzdi. Asyl, göze-de ilmedi. Soňam, Be, üzüläýdimi? diýen bolup otyr. Halalyň bolsun, ýüzem üýtgänok. Durdy aga atylýan myjabata Orazgeldiniň ýüzi çydaman, gepi başga ýana sowmaga synanyşdy. Ýogsa-da Durdy aga, çalyp otyrkaň düzgüni bozulýan mahaly bolýar. Özem tüýs sazyň süýji, janyňy heýjana salýan ýerinde şeýle bolýar. Şonda nätmeli? Otursana, seňki näme-aýt? Ýabyň aýagujynda akan läşini sakadan gözleýän deý, burnuňy mäşirik ýaly edip sokmasy ýere sokýaň. Orazgeldi oňa ähmiýet bermedi. Durdy aga, käte şeýle-de bolaýýa. Ondan birnäçeler-ä şatyr-şutur düzýärler-de, sepini bildirmän ötägidýärler. Birnäçeler düzýänçä welin, alan lezzetiň ahmyra öwrülýär gidýär. Ondan bihabar ýaňky sazanda bir haýukdan soň taşlan ýerinden başlap gidiberýär. Şony etmeli däl. Saz ýaman tutmaýar. Oň inim-çykymy bar ahyry. Çykap, düzäýmeli. Diňläp oturana-da dem alga berdigiň bolar. Ahmyra galmaz şonda. Bolmasa-da, ugruny-ýoluny tapyp syr bildirmeli däl. Maňa aýdýanyna seret-le. Bütin oba seň ugruň-ýoluň tapýar bolsa, gep nokatlap oturman çalardyň tiňňil-tiňňiliňi. Şu taýada oňňullyga gelen dälsiň. Çörli burnuny çekip, özünden hoşallygyny bildirjek bolýan ýaly tijendi. Biz üçin-ä şo 40 ýasyn okan ýaly, arman başga güýmenje ýok häzir. Durdy agadan beter Söýüniň mazasy gaçyp, oturan ýerinde oýkanjyrap ýüzüni kese-kese sowuberdi. Ýoknasyza çäre bolmaz eken. Diýmejegiňi diýe-diýe diliň syrylýar, bu weli hezil edýär. Ol entegem janykjakdy. Emma Durdy aga üýtgeşik gep eşitmedik ýaly Çörlä sowuk nazaryny aýratdy-da, öňki äheňinde sözüni dowam etdi. Arada telewizorda Dilberi çalyp otyrkam, bir gulagy gowşaýdy. Özüň bilýäň, indiki dutarlaň derdi gulakdan başlanýar. Onsoň ibalysyna duşaýsaňam, hum tapan ýaly erniň bir ýere gelenok. Hany onsoň nädersiň, gara dutaryň sapyny burubrak, çeküwine laýyk kakybrak zordan aýakladym-ow ony. Garydere batyp çyksam, Daýy oňat çaldyň diýşip öwen bolýarlar. Oňatlyk nirede, nähili çalanymy men gowy bilýän. Hä, ine munyň bolýa. Menem diňläň indi. Ol hälden bäri içinde düwüp oturan matlabyny aýtmaga pursat tapan ýaly heserlendi. Bir ýerden ýerler ýykyp, kiriş tapyp geldiler şo gezek. Däliň bellänine bolsa-da, Söýün, gulak gabartmasana şuňa. Jogap berseň, gijjeleýän ýaly muny, beleň alýa diýip, Döwran ara düşdi. Nätseňiz şeýdiň, aýtjak şona. Durdy aga bu musalladyň içini dökdürip dynaýmasa dynmajagyny bildi. Aýt, Neme jan, aýt, iki gulagymyz sende. Aýtsam, kirişi oturtman, aýak ýazaýyn diýen bolup daş çykdyňmy? Garraberseň çykmaly bolýa-da, çaý-jogap diýenem bir zat bar ahyry. Söýün Döwran bilen dilleşmek isleýän ýaly oňa gözlerini aýyrman seredip oturyşyna Durdy aga sypaýylyk etdi. Durdy aga, entek gara garnyna gara gazany gapgarsyn. Onsoň bileris munuň näme jogap berýänini. Asyl aýagy ýygnanarmyka? Indem bes etmese, etmelisini edäýmesek alajymyz ýok. Aýak ýazyşyň şo boldy. Gürüm-jürüm bolduň. Ýok, edil ýer ýuwdana döndüň şo pille. Ýa, inim, özüňiz görmedik bolýaňyz. Göz diýip göterip ýöreniňiz mäzmi, nämemi, olam dik depede. Boş eşek ýaly dükgürtde-dükgürt bolşup telim geçdiňiz aýagym basyp. Çörli zoňtar sesini hor garnynyň bir künjünden çekip alýan ýaly demini darta-darta gözleri mazaly mölerenden soň äheňine bat berdi. Ine, şuňa Alla. Il ýöne ýerden saňa keç. Söýün bilen Döwranyň wäh diýlen ýaly ikisem deň tarsa ýerinden turup şo batlaryna-da Onuň üstüne topulyşlaryny görende, Orazgeldi erbet howatyrlandy. Emma eýýäm iki degenegiň öňünden hompullap barýan Şörliniň sypaty onam, beýleki oturanlaram gyzyl-gyran etdi. Ony ýola salan kowgam uzak gitmän dolandy. Söýün sekä boleli şondan demini dürsemäge-de gyssanyp zeýrendi. Adam nämä endik etse şo gerek. Her toýda urulmasa, endamy gijäp duran bolmaly. Ine görersiň, köw urup giden ýerem bolmaz-da, Gazanyň ýanyna barar. Barybam bir ýoknasyny ataram, almytyny alaram. Biz Durdy aga siziň ýanyňyzda gelşiksiz bolar diýip saklanjak bolduk. O bolsa barha depäňem nemedip barýar. Şuny şeýdäýmesek, dynmajagymyzam aňýardyk-la weli, ýürek bulatdy oturdyk halys. Durdy aga bildirer-bildirmez ýylgyryp goýberdi. Ýa, senem-ä. Oň ýaly bolsa öňräk neşesini bermeli ekeniňiz-dä. Şu neşe diýlen zat-haw, ba-a, heý ýöne goýaý bunu. Orazgeldi bolup geçen tapyr-tupura geňirgenip, indem üstünden duman sowlan ýaly bolandan soň, äpet halypany kemsiden adama geňirgenip özelendi. Be, walla, ýagşyzada ýaly adama agzyndan geleni diýip otyr-aýt. Äý, inim, oň ýalam däldiris bi. Orazgeldi halypanyň öwgä bolmaýanyny aňsa-da, aňyrsyndaky guwanjyny gizläp bilmedi. Durdy aga, siz saz çalaňyzda, Ýakymly owaz däne-däne, ýuwdum-ýuwdum bolup gelýär. Arman ýuwdumyňam oňa zeper ýetiräýjek ýaly Agzyňy açyp otyrsyň. Özem ýöne oturmagam däl, ähli erk-ygtyýaryň elden gidip, kökerilip otyrsyň. Aýňalan mahalyň hereketleriňe, dutar çalşyňa esetseňem, şol bir perdelere, şol bir kakuwlar aklym haýrandyr meň. Dört perde basyp tükeniksiz owaz alyp otyrsyň. Ýa seň dutaryň keramatly bolýa-da, biz elimize alsak, gara dere basdyrýan garamata öwrüläýýämi? Orazgeldi bu sözleri öz-özi bile gürleşýän ýaly, şeýle bir süýkdürip aýtdy welin, Durdy aga-da pikirini jemläp bilmän esli oturdy. Orazgeldi bolsa jogaba garaşmagyň ýerine, özünden daşlaşyp barýan umydyndan el üzüp bilmän, dutaryna siňe-siňe garap pikire batdy. Ýöne onuň pikirine ýakyn hossaryna öwrülen mylakatly sesem ses goşdy. Howlukma. Göwnüňe teselli ber. O gudrat saňa-da berlen bolsa bildiňmi? Seň ony duýmaýşyň ýaly, ussatlaram özlerindäki gudraty bilip baranoklar. Biläýselerem ony az görýärler. Ugrun tapsalar, Babagammaryň alnynda dyza çöküp ýalbarjaklar. Kämilligiň çägi barmy näme? Diňe ussatlar dutary ellerine alanlarynda, çürrüziklänje ýerleriniň maýsasyny jaýba-jaýja sürter ýörer. Görseň ol hut öz beletçi öýüne giren ýalydyr. Gyssanma senem. Sen daryksaň, özüňden aşa göwnüň geçse gorky basmarlap barýar. Hüm, şeýlem-äýt, diýip, Durdy aga pikirinden aýňalyp kaddyna geldi. Ol bildirer-bildirmez oýunlyga salybrak ýaňsy äheňinde gürledi. Biz bilemzok-la ony. Äý, hemişe beýle-de däldir. Bu sadagasy boldugym buýranyna buýurýar. Ýöne biz bir häki munuň ugrundaky sergezdanlar-da. Durdy aga, heý menem ýekeje sazy siziň çalşyňyz ýaly meňzedip çalarmykam? Çalmarsyň Oraz jan. Asyl meňzedip bilmersiň. Heý o-da meňzärmi? Bir synadan dörän perzent bir-birine meňzänok. Heý onsoň saz meňzärmi? O çalanyň o çalanyňa-da meňzäýenok. Aýdýanyň näme seň? Ruh başgaka, ýürek başgaka, heý seň çalanyň meňkä meňzärmi? Birbada Orazgeldi halypanyň sözlerini ýokuş görüp, äsgermez gitýändirem öýtdi. Emma towly sözleriň towuny çöşläberende, hoş niýetli äheň aňdy. Üstesine, öwrenişen mylaýym sesli howandary onuň pikirini örkledi. Wehim düşmesin kalbyňa. Bolmanda her bir ýüregiň emri bilen dünýä inen saz şoňky bolar-da. Diňe adamlaň hersi özüçe üleşlär ony. Onsoň kimsi ýürek taryny kakýan sazdan lezzet alar. Kimsi onuň gudratyndan gussasyny egsip gözden däl, ýürekden ýaş döker. Iň gowusy, gep etme-de saz-söhbet et. Seniň mylaýym elleriň gylla tellerimi sypanyna näçe salymlar geçdi. Çal oglan, çal. Gel ikimiz, diňe ikimize berlen alyslara göterilip, barja zady terk edeli birsellem. Bu gojanyň Joýa-joýa bolan barmaklaryna meňzemeýän barmaklaryň hözirini göreýin. Orazgeldi bu haýyşy Durdy aga geçirdi. Durdy aga, kyn görmeseňiz, ýene bir saz çalyp berseňizläň. Saňa çalyp bermeli sazlar öňde, inim. Saňa heniz adam oglunyň eşitmedik sazlarynam çalyp bererin. Rehimdaryň rehimi inip, ajala sabyr berse, saňa çalyp bermeli sazlar köp bolar. Döwran bu gezek söýünden öňürdip, Durdy aganyň ýaňy ulaşan süýji arzuwyna päsgel berdi. Şeýtseňizläň, Durdy aga. Daşyňyzy märeke gallandan soň-a biz ýaglaklary bosaga-da ýetdirmez. Bagtymyzyň şu gün mahal bir diňläli. Hüm. Bu aýdýanlaňam jany bar, inim. Maňa-da siz ýaly diňleýjilere hälim-şindi ýetdirip baranok. Durdy aga, birden agyr derde uçran ýaly ýüz-gözlerini çytyşdyryp ýogyn-ýogyn ýuwdundy. Günüň üçin günlükçem bolunýa. Dert agyr bolsa, çeýeligiň çekişýäne görä-de. Ol agyr ýüküni ýazdyran deý silkinjiräp goýberdi. Şondan soň birneme şähdi açylyberdi. Çalsak çalybereris sazy. Şuňa şükür, birinden dilemeli däl, bar baýlygym, barlygym şü. Ol saz çalyp ugrandan, Orazgeldem o sazyň içine girip gitdi. Ol käte bir gözlerini mölerdip, daýaw-daýaw barmaklaryň hereketini oňlamajak bolsa, Bütin älem-jahany gaplap alan owaz ony bürüp, hyýaly dünýä atardy. Gör-le muny. Aňyrsyna-bärsine göz ýetmeýän sähranyň, alaň-alaň depeleň çöl başyndan aşyp, bir gudratly owaz owsun atyp gelýär. Onuň her gezekki owsun atyşy hem soňkusyna meňzänok. Gulak ganman teşnelik gapladykça senden bagtly adam ýok. Wah! Bu pursat neneň sen bilen bäsleşjek adam bolsun ahyry. Alan hamyra dönen süňňüňden emer-damaryň üzülere gelende. Doňňara daş bolup oturan adam şekilli, ne gülüp, ne aglap bilýän goja. Seň duýgularyňy sözläp, owkalap, oklaw pisint barmaklaryňa ýüp ýaly orap otyr. Adam sypatyndan aýrylan bende, nirde oturanyny unudan bilenem oňman, seňem tüýsüňi üýtgedip barýar. Bir gowy zady, haçan özüňe gelseň damarlaryň tübürdäp, ganyňa gan, janyňa jan goşan ýaly bolýar. Orazgeldiň bu pikiri pynhan duýga ulaşyp, gönügen nazaryny dutara ýörklände, kalbynyň bir ýerlerinden ýene mylaýym ses eşidilen ýaly boldy. Heý, şujagaz lezzetiň öwezini doljak başga bir zat barmydyr, oglan? Sen ýesir, men bendi. Uzak ýola şaýlanaly. Onuň gabaklary garpylyp ýene dutarda doňup galdy. Sen indi Diňe meň bilen, hawa, meň bilen duýgulaň gylyna gyrman paýlaşyp biljekdigiňe ynan. Çünki duýgy dile geçende, gadyr-gymmatdan gaçýar. Bize bolsa geplemek hökmanam däl. Diňe seniň meni küýsemegiň, meniň saňa yrylmagym ýeterlik. Ony etmesegem, özüň bilýäň, ikimizem ömri haýp geçen keselbent bendä öwrüleris. Sazyň ahyrky kakuwy kakylanda, Orazgeldi Durdy aganyň ýüzüne soragly bakanyny duýman galdy. Durdy aga-da ony aňyp, beriljek berekellalardanam öňürtdi. Oraz jan, seni görüp begenjimem çägi bolmady, gynanjygymam. Bilmedim. Ýogsam haryda hyrydar çykyşyňam boljak özi. Ýöne bi ýol heý goýaýgyn juda-juda inçe-dä. Edil gylsyradyň bar. Başyňa düşmese belki bilmersiňem. Başyňdan düşensoňam sypjak ýeriň ýok, jadylap taşlaýar. Oňa döz gelmek üçinem atyň kellesi ýaly ýüregiň bolmaly. Bolaýanda-da ahmal bolsaň, o-da inçeler barar, inçeler barar. Oňa derek çygryň giňär, jebriň artar. Garaz, ýagyňam ýeterlikdir, agyňam. Orazgeldi bu sözleriň damjasyny yrýa etmän diňläp, oýa batyberende, näzik sesli hossaryny küýsedi. Birdenem geň galaýmaly, onuň sesine özi ses goşdy. Her kimiň öz ykbaly bardyr, Durdy aga. Ýöne ýüreklere müdimilik mähir beribilýän senediň sallançagyna üwrelibilseň, derdi-belalar nämemiş? Ol bu tapan sözlerine özem geňirgenip, sözüni dowam etmäge gyssandy. Durdy aga, bi derdiň dermany özüňde ýaly-la. Siz ýöne maňa şu elleriňiziň ýokundysyny rowa görseňiz ýeterlik. Beý, Oraz jan, dilegiňem meňzäp barýa. Bu çaka gelmeli ekeniň-dä meň ýanyma. Indi gatnasaňam bir pille, dilegiň kabul bolar enşalla. Orazgeldi özüniň minnetdarlygyny bildirmäge ýetişmänkä, şo ses onuň ünsüni çekdi. Gözüň aýdyň, oglan. Pata berildi. Orazgeldi ýaňy eginlerini ýazyberende toý eýesi gelip gürrüňi öz üstüne sowdy. Oglanlar, saz-söhbetiň hözirini ýeke özüňiz görüp oturmaň. Durdy aga tabaga çekiljek, adamlaram size garaşýarlar. Billenip birki saz çalyp beräýseň diýýärler. O has azarlylary agşam geljek. Şoňa deňiç mydaryň bardyr-a? Mydaram mydardyr-da geljeklere bagyl diýäýsegem bolýar. Toý eýesi Durdy aganyň dyzyny ýassanyp ýatan ogluny hälden bäri nyşana alyp, ahyry haýbat atanyny duýman galdy. Hany turaý senem! Ataň dyzyny ýassanyp ýatmaga utanmaýaňmy? Boýuňa berilse, ýassygyňy bir eýýäm täzelemeli sen. Hüm, edähedi-dä şü. Bi ýatman kim ýatsyn? Çakyr dyzdan gören ýamanlygy barmy? Hany yrjak bolaly turmazmyka? Tur ogul! Görene göz bolup ýatmaly. Tüweleme, ýagşy özüň. Iki aýtdyrjak gel-le, wagtyň gelse. Neme, onsoň aýak ýoluna baryp geljekmi ýa işiňi bitiräýdiňmi? Bolýa-la, gideli. Bolýa, bolýa. Äý, bi üst-başyňam göle çeýnän ýaly diýäýmeseň, bir alla näme. Äý, sähel tijenseň, görelde kemiň ýok asyl. Ol ogluny gepletmän toý eýesine ýüzlendi. Garaşýalar, naharam çekdiler diýdiňmi? Hüm, garaşýanlary maňa beriň-de, nahary şü gerçegime emläýiň. Baý, munuň ýüki ýeňil däl, haw, yzymy ýöretjek şü-dä. Hemmesem bolar. Oglanlar, sizem ha-a dalbaryň aşagyna süýşäýiň. Durdy aga birden degişme heňinden çyna geçdi. Ýöne ony seljerjegem bolunmady. Süýşülen ýagşy weli o garaşýanyň arasynda ýaňky hiňňildi diňlejegem barmy? Ýok, o bireýýäm öz öýüni terk etdi-le. Adamlar goýmadylar ony erkine. Oň ýaly bolsa baraýyn. Azabyny reýgan etmäli, dutarymam ýekesiremesin. Orazgeldi Durdy aga gapyllykda üstüni basdyrmagyny öz ömründäki iň şowly tütänlik hasaplan bolsa, onuň märekäni taşlap gaýdanyny bilende sabyr-karary gaçyp, köräp duran duýgusynyň üstüne gum sürlen ýaly boldy. Sähel salymyň içinde beýnisinde at salýan garjaşyk pikirleriň hüjüminden ýaňa astyna bir petde gyzgyn goýlana döndi. Ol ýap-ýaňy Çörliniň dilini sala goýberýändigi üçin ony ýigrenen bolsa, indi toý eýesiniň Ol öz öýüni terk etdi diýen sözüni inine siňdirip bilmän, zol halypa tutunan sazandasyna seretdi. Emma näçe seretse-de, onuň ýüz keşbinden jinnek ýalam üýtgeşiklik aňşyrmady. Onuň göwnüne häziriň özünde Durdy aga ozal öýkeläp, gahara gaplanyp keçje iş eden bolsa-da, bir adamyň özi sebäpli öýünden gidenini eşiden badyna boz-ýaz bolaýmaly ýalydy. Ýogsam Orazgeldi türkmeniň hersiniň özüne handygynam bilmän duranok. Her niçigem bolsa, sylasam pirim, sylamasam birim diýip, ol adam dikleşmändir ahyry. Orazgeldi gözlerini mölerdip, ýene garşysyndaky doňdurylan ýaly bolup oturan adamyň ýüzüne keltejik nazar aýlatdy-da, pikiriniň yzyna düşdi. Eý, beýle-de bir zat bolarmy? Şuňňaly beýik duýgusy bolan sazandanyň süňňüne şeýle birehimlik sygar diýseň kim ynanar? Ol hyrçyny dişläp, başyny ýaýkanynam duýman galdy. Oňa derek Durdy aga welin, hökman şeýle bolaýmaly ýaly lalaşyp, ýerinden galyberdi. Özem üst-başyna timar beren kişi bolup, göwün aldaýana-da meňzeş däl. Emma birki ädim ätmänkä ýaňky oturan ýerinde bir zady galan ýaly hyrra yzyna öwrüldi-de, Orazgeldiniň ýazzy maňlaýyna geçip oturdy. Şol oturyşyna-da onuň elinden dutaryny aldy-da dutara däl-de, Orazgeldiniň gözlerine garap, goşa tary gopuz ýaly düzdi. Orazgeldi onuň nazaryna döz gelip bilmän müýnsüredi. Oňa çenli Durdy aga, Dözmeseň dözerler, Oraz jan. Biziň pukaraja külbämizdenem beter garypja göwnümiz bar. Ýürek diýip göterip ýörenimizem çoýundan ýa polatdan däl diýip, şeýle bir hyjuw bilen saz çalmaga oturdy welin, Orazgeldiniň başy aýlanyp gitdi. Ol käte bir gabygyny galdyryp, owaza gaplanyp oturana garasa, göwnüne bolmasa, ol iner kimin kükräbererli göründi. Ol göwnüne giden gümandan nädip saýlanandygynam aňşyrman, tutuksy sesine agram salyp zordan dillendi. Be, Durdy aga, şu owadan gelin welin, men heniz munuň ýaly çalnyşyny eşitmändirin. Halypam, ol ikinji gezek halypam diýip ýüzlendi. Bir sazyň näçe ýoly bar? Hüm. Sähel ahmal bolsaň, ellerem diýen etmejek bolup dur-aýt. O hamana üşäp gelen ýaly ellerini owkalaşdyrdy. Oraz jan, ýol diýdiňmi? Ýol birdir, ýöne ýoldan ýol aýrylyp, gatnawyň köpelibermesi bardyr. Howlukma, me al dutaryňy. Dura-bara düşünersiň senem. Alla kuwwat bersin. Orazgeldi görüp otursa, Durdy aga bilen tegelek 20 ýyl tirkeşip, öwrenişmek kem galmandyr. Şonda-da onuň huzurynda dutar çaljak bolsa susty basylýar. Ýogsam o halypanyň öňünde şägirdiň müýnüniň bolmaly däldigini bilmänem duranok. Elbetde, her bir adamyň zannyna guýlan zat bardyr-da. Durdy aga welin, onuň tersine, Haçan gelse, al başym. Hamana yzyndan ýag gelýän ýaly köwşüniň bagjygynam çözmän, hany, al-da şo dutary diýip, garbap alýar-da saz çalmaga oturýar. Orazgeldem onuň dutara bagryny berip owaz alşyny görende, aňkasy aşan ýaly bolýar-da, özüniň saz çalmak meýline suw sepilene dönýär. Üstesine ol Durdy aganyň çalýan sazynyň başyny, aýagyny çugdamlap öz ýanyndan öwrüp-çöwürýänçä, halypasy başga hyýala münýär. Özem bende haçan gelse ýolagçy, ýöne onuň soňky sargydy welin Orazgeldini öz erkine goýanok. Oraz jan, saňa ýalan maňa çyn. Jepakeşlik bar sende. Sazy ýerine ýetiriji bolubiljegiňe-de şübhäm ýok. Ýöne, şu ýönesi bolsa, bolmaýar-da bu zatlaň. Seň käriň başga, aladaň başga. Adam şekilli ýaşamaga-da meýliň, mümkinçiligiň bar. Ine, seni şularam köseýär. Biz bir adamam däl ahyryn. Öýde ýok, öwzar-da, kär-de ýok, kemer-de. Henizem şu keramatly zadyň biz pisint adamlara eglenişine haýran. Wah, halypam, agyrýan ýerimden basdyň. Göwnüm näler küýseýär-le, dutary elden düşürmän çalmagy. Mahal-mahal öýe sygman hüw diýip çykyberesim gelýär. Arman aýdyşyň ýaly, men şu hojalyga örklenipdirin. Egnimde bir topar garamat ýatyr. Onsoň sizden alanym ýetmez. Kemsiz diýenim kemter bolup dur. Indem janymyň ýangyjyna dutar ýasamaga başladym. Şu bir ugruna bolaýbilse ýagşydyr. Aýtdym-a saňa jepakeş diýip. Bolar enşalla. Onuň üçin günüň ýaşan ýerinde gününe güýlünip ýatan Durdy agaň yzyna düşme. Gerek däl. Dutaram bir adam çalyp bilýäň. Ýüregiň heserem, hür-hürem seni erkiňe goýjak däl. Durdy aga dutar ýasamagy oňlanam bolsa, Orazgeldi onuň her sapar gelende halypa höküminde gelýändigini açyk aňýardy. Özem ol sähel gelmeden seýrekledäýse, yz salyp agtarmaga-da ýaltanmaýardy. Şeýdip Orazgeldem beýleki şägirtleriň arasyna goşulyp gitdi. Ýöne Durdy aganyň bu günki, garaşylmadyk ýerden zompa çykmagy, ruhy öçen ýüzündäki mese-mälim bildirýän hasratyň tegmilleri Orazgeldiniň inini jümşüldetdi gitdi. Hatda ol özüniň aljyraňlygyny, saglyk-amanlyk soraşmagyňam ebeteýini tapmansoň bilip galdy. Durdy aga, nireden, nädip düşäýdiň? Özüňem ýaman ýadaw, halyň teň görünýär. Çaý içim salym güýmenseň, däri-dermanyň ugruna çykaýyn. Ýok, Oraz jan. Ömrümde iýen gara dermanym azlyk eden däldir. Şonda-da zordan mydara saklandy. Men oglunyň ýanyna gideli diýip geldim. Durna dagy garaşýandyr. Hany ojagaz ýasanja dutaryňy al göreýin. Sypaty maňa meňzäp durlaň. Hezil bermezmikä? Ol elýaglygyny dyzynyň üstüne atyp, dutary ykjamlap goýdy-da, saz çalmaga oturdy. Täze dutaryň şaňňyrak sesine Orazgeldiniň gulagy öwrenişip ugrandan, ussahananyň içi giňäp, köşge öwrüliberdi. Durdy aganyň häzirki çalýan sallanan gözeli-de bu görünýän gözellerden üýtgeşik ýaly duýuldy. Özem, geň galaýmaly, o gözeliň lybasam, gollarynyň hereketem, gyýa-gyýa garap, gaş kakmaga ejap edip barşam heniz görülmedik, Orazgeldiniň hyýalynda ýaňy kemala gelen gözeli boldy. Durdy aga-da şo gözeli wasp edip barha joşdy. Orazgeldi näzikden-näzik sazyň arasynda sozulyp, törde duran magnitofona el ýetirdi. Emma oňa çenli saz kesildi-de, ýap-ýaňky gözelem gözden gaýyp boldy. Oňa derek Durdy aga gara çerkeziň gara kökleri ýaly damarlak ellerini owkalap otyr. Dutar-a sypatyna görä däl welin, bu ellip göterip ýören zadymyzyň nämeligi belli däl. Bu barmaklaram eşek taýak ýaly epilmelidir öýdenok. Ýa, halypam, ýazdyrmadyň-ow. Her sapar şeýdip odukdyryp goýýaň. Bä, gör ony. Bizem bir ýerini odukdyrýan, elimizden zat gelýän boldug-ow. Oň galy bolsa Oraz jan, ýene bir gün ýörite salyp bererin. O arakyja görkezen sazymy nätdiň, öwrenensiň-le. Täze sazyňymy? Hä, ol size täze bolsa-da maňa köne. Şu gün oglunyň ýanyna gidip bileje çalaýsak nädýä, onsoňam ýap-ýaňy dutar çalanda, Durdy aganyň birneme ruhy täzelenen ýaly boluberipdi welin, ine birdenem ýüzüne ölüň reňki urlup gitdi. Orazgeldi ýene erbet tisginip, dil ýarmaga-da milt edip bilmän, Durdy aganyň bir zat diýerine garaşdy. Durdy aga uzak garaşdyrmady. Ol ýüzüni sallap oturyşyna ysgynsyz seslendi. Soňky wagtlarda dutary elime alsam, şo saz çalyp başlanymy duýman galýan. Käpilleler bolsa diňe şony küýsäp dutara ýapyşýan. Oraz jan, maňa aglabilmeýän adam diýýärler. Habarlaryndan ýok, meň agyny nähili aglaýanlygymdan. Ana, şo siziň täze diýýän sazyňyzam meniň bir mahalky agymdan bir nyşan. Ýykyljak araba 40 gün öňünden jygyllarmyş. Meňem ömrüm arabam jygyllap ýör öýdýän. Bolmasa, doly öten-geçeni ýatlap ejizlän pursadym bilen ýaşamazdym. Ýöne senem bilip goý. Bi täze diýýän sazyňyzam aňyrsynda şeýle bir zat ýatyr. Durdy Myradowlaryň bosagasynda kyýamat gopdy. Mähriban ene amanadyny tabşyryp, yzynda uly-laşyk goýdy. Durdynyň ýüregi üzülen ýaly boldy. Gözýaşam şo ýerde doňup galdy. Biri gelip, Durdy aga oň kimdigini şo mahalam aňşyrmanyny häzirem bilenok. Diňe onuň öz garyndaşlaryndan bolmalydygyna akyl çatýar. Armanyny gitmesin. Waý eje diýip ýykyldydy. Durdydan ses çykmady. Oňa derek ýüzüni owkalaýan gataňsy eliniň yzasy ýürek yzasy bilen birleşdi. Ol ahyry bi derde çydaman näme edip näme goýýanyna-da ähmiýet bermän, otagyna girip dutaryny eline alyp çykdy. Çykyşyna-da märekeden saýlanybrak, mellegiň aralyk çiline çöke düşüp oturyşyna saza başlady. Adamlaryň kimsi birbada dutar çalynýan tarapa seretmäge ýaýdansa, kimsi ýüzüni ajan hamyr ýaly edip oturan ýerden hoňňuldady. Emma oň bilen dutaryň sesi galmady. Ine birdenem kyýamat başlady. Ýüregiňi para-para edip gelýän saz, zaryn owaz aýallaň agysyna goşulyp ähli oturan adamlary uludan-uludan ýuwdundyryberdi. Ýöne o sazyň, zaryn owazyň derdinden ýuwdumlar düwün-düwün bolup geçdi. Ahyry bir gyrçuw sakal adam oturyp bilmedi. Adamlar, heý, ony köşeşdirip biljegiňiz ýokmy? Oňa derek bir dyzmaç ýeňsesi çapgy ýassygy ýaly kellesi şyrdakly kişi seslendi. Ah, o samsygy öçürseňiz-läň! Geň galaýmaly. Heniz ýasda saz çalnanyny görmedik ýaşulularam onuň bilen ugurdaş gopmady. Diňe o tarapa gyýa garap oňaýdylar. Sazyň welin arasy üzülmän saza sepleşdi. O sazlaryň göräýmäge hemmesem ozal eşidilen ýaly emma oňa garamazdan Maýagözel çalanda-da, şadyýan perizat göz öňüne gelmän pelege ýalbarýan bir naçary bozlap oturan ýaly. Her kim o zaryn sese ýürekleriniň ujundan çümmüklenip alynýan ýaly gaşlaryny çytyp gözýaşlaryny syldylar. Ahyr obada ýaşulularyň derejesine ýetmedigem bolsa, Salykatly saýylýan Rüstem Salyh onuň ýanyna töwella etmäge gitdi. Emma ol Durdynyň bir nokatda doňup, hiç zat saýgarmaýan gözüne gözi düşende sesini çykarman, onuň ýanyna çöke düşüp oturyberdi. Dutar welin, öňküdenem beter zaryn-zaryn elendi. Rüstem Salyh näme üçin gelendigini unudan ýaly, zaryn owaza gyýlyp Magtymgulynyň Şirin-şirin salyr hasaba dünýä. Ajy-ajy goýýar azaba dünýä. Ne ýetdir, ne tutdyr bu gahwa dünýä. Tutdum, tutdum bilen gaçyp baradyr. Diýen setirlerini pyşyrdap diýen ýaly yzarlanyny duýman galdy. Indi ýasda saz çalmagy oňlamaýanlygy üçinem däl-de, beýle agyr gussa dözmegiň kynlygy üçin obaň ýaşulusy, Baryň ony bir jaýa salyň diýdi. Onuň dillenerine mähetdel häki adam dazanaklap gaýtdy. O gele-gelmäne-de Durdynyň edeniginden ýapyşarly göründi, emma Rüstem Salyh oň badyny aldy. Görmeýäňmi? Nähili örtenip otyr. Degme köşeşsin. Häzir el degirseň muň ýüregi ýarylar. Käşgä bir ýarylar ýaly ýürek bolsa munda. Küpür gepleme. Özüm öýe salaryn. Işiň bile bolubersin. Ýaşulular sem et diýdiler. Ýa, senem-ä. Şu ýerden iki tabydy götertmejek bolsaňyz pursat beriň. Şeý diýýä diýip aýdaý olara. Ahyry sowuk der inip, Durdynyň ellerinde gowuşgynsyzlyk peýda boldy. Rüstem Salyh onuň halys usurgandygyny aňyp, goltugyna girdi-de, goňşy öýe saldy. Şonda-da onuň gözlerinden ýaş dammady. Emma Durdy welin ýürekden dömüp çykýan ýaşyň süňňüne siňýändigini syzdy. Onda Oraz jan, gideli oglunyň ýanyna, jemleneliň, indi alybileniňizi alyberiň. Görýän welin men obamy täzelemeli boljak öýdýän. Wah, Durdy aga, seň ähli çalýan sazlaryňam biz üçin täze. Alyber diýýäň, nädip alaly? Şu günki çalanyň ertir başga tüýsli çalyp otyrsyň. Bi seň edýän öwrümleňem adam ogly başarar ýaly däl. Asyl elimizi, gözümizi bir gudrat bile baglap goýýaň. Onsoň al nire? Synaň gowuşsa razy? Ýok, gaty bir beýle-de däl-le. Siz ýöne azajyk üns beräýiň. Bu zatlary göz däl, aň almaly. Her bir sazyň göze görünmeýän oňurgasy bardyr. Ana şony alyň-da yzarlap, suwdarlaberiň. Ana, Durna Allam özi ýolam açdy. Ýeri bolýa, baraly oglanlaň ýanyna, olaram meni razy etjek bolsaňyz, ölende saz çalyň diýip boýun etdim. Dünýäň eşretinden beter, ganyp bilmän gitjek ýeke-täk zadym şu. Gitdik. Durdy aga özüniň ömür tanapynyň üzüliberendigini 40 gün öňünden syzdyran bolsa-da, oň öldi habar gelenine Orazgeldi ynanmady. Ol üstüne asman inen ýaly howpurgap, beýleki şägirtleriniň ýanyna eňdi. Barsa olar bitgini eýýäm boýunlaryna alan ekenler. Ýöne olar biri-biriniň ýüzüne seredişip, halypanyň sargydyny ýerine ýetirmek barada oýa batdylar. Olar öz ýanlaryndan näçe diýseň delil agtarsalar-da, dil ýarmaga milt edip bilmediler. Orazgeldi olardan hem beter. Ýanynda belet adamlar bolmasa, toýda saz çalyp bilmeýän halyna ýasda çalmaly. Onda-da özüne ýakyn, mähriban adam ýitirenligi üçin çalmaly. Heý, munam bir edip bolarmy? Orazgeldi häzir gözýaşyny zordan saklap, ýuwdunyp barşyna, halypasynyň jesedine gözi düşäýse, nädip döz gelip biljegine akyl çatanok. Ýöne iç-içine sygman, bu ýerde aglaýanda-da, geň görülmejegini azajyk tijendirdi. Barybir, şol agydan soň saz çalmaly boljakdygy onuň eňkamyny gaçyryberdi. Saz bilen ugradylmaga-da söz berildi. Kyýamat bergili bolup galmaly. Ol alaçsyz ýoldaşlaryna garady. Görse, olaňam haly özüniňkiden beter. Şoň üçinem ol razyçylyk berilse-berilmese, halypanyň eden sargydyny ýaşululara ýetirmegi ýüregine düwdi. Orazgeldi özüni bileli bäri ýassy etmedik maslahatyny etmeli boljakdygyna taýýarlyk görüp gelşine, maşyny Durdy agalaň gapdalynda saklanyna uludan bir dem aldy. Onuň ýoldaşlaram deň gopup, münüp gelen maşynlarynyň içindäki dutarlaryna el uzatjak ýaly etdiler-de, ýene maslahat salnandan soňa goýmagy makul bildiler. Orazgeldi ýüregine düwen maksadyny aýan etdi. Adamlar, bize bir halypamyzyň ahyrky sargydy bar. Şony berjaý etmäge rugsat beräýseňiz? Hiç kimden ses çykmady. Orazgeliniň sözleri hamana öz gapdalynda oturan ýaşuludan başlap, ýeke-ýekeden ondan-oňa geçirilýän ýaly nazarlar bir-biriniň yzyna düşüp, orta aradaky çal sakgaly serdelenip duran Rüstem aga saklandy. Olam maslahaty öňünden aňan ýaly howlukman baş galdyrdy. Bu onuň rugsat berşidi. Orazgeldi şo bada aňdy. Şu oturanlar Durdy aganyň şägirtleri. Halypamyz özüni saz bile ugratmagy wesýet etdi. O näme üçin obaň götermejek zadyny wesýet etdikä? Kemakylam-a däl ol. Size sebäbini aýtmadymy? Orazgeldi näme diýjegini bilmedi. Näme diýsin, sazdan ganyp bilmän gitdi diýsinmi? Ol aslynda haýsy bir zatdan gandy? Dünýä inip bu dünýäniň eşretindenmi? Bir ýanyndan ýetde-gütdelik bolsa, bir ýanyndan agyr dert süňňüni gemirdi. Şonuň guly bolup, ömrem iliň üstünde geçdi. Orazgeldi näme bilen delillendirjegini bilmän, töweregindäkilere seretdi. Olaram bir eginlerini gysan ýaly etdiler-de, ýerli-ýerden, Biz oň sebäbinem sorap durmadyk. Sargyt etdi, bolýa diýdik. Bergimizi bermelem bolarys. Boljak iş boldy. Indi Durdy aga direlip, ötünç soraňam diýmez. Biz oň şägirtleri, iň soňky wesýetini bitirsek ýagşy diýdiler. Rüstem aga olara jogap gaýtarman mellege nazar aýlap, Şa ejesi ýogalanda, Durdy aganyň saz çalan ýerini agtarýan ýaly boýnuny süýndürdi. Soňra-da öz-özi ile gürleşýän ýaly äheňde dillendi. Bu gapyda ozalam bir tabyt saz bile ugradylypdy. Ýöne ol wesýete eýerilmände-de, öz agasyny dutarsyz daşyna çykaryp bilmeýän ýürek üçin şeýdiripdi. Ol agy, o gussa şeýdip daş çykaýmadyk bolsa, ýürek darka ýarylaýjakdy. Ynha indi şo ýüregem urmasyny goýdy. Siz oň ýaly üýtgeşik adamlar däl ýaly-la. Olar ýalyň kän bir höwri bolubam baranok. Gaýrat ediň-de, gynanjyňyzy şu adamlar ýaly bildiräýiň. Çalynmaly bolsa hanha, dutary töründe düzlügine galypdyr. Ol çalynmaz entek. Wagty geler, çalar ýörersiňiz-dä. Ýol ýasan adamyň yzynda nesilden-nesile geçýän şo ýol-da galar. Onuň gatnawy kesiler öýdemok men-ä, sizem ynanaýyň. Oturan ýaşulular Rüstem agany gollaýandyklaryny mälim edip, ýerlerinden gozganyşyp, kimsi ardynjyrady, kimsi Boljak zady edäýeliň-le diýdi. Orazgeldi bolsa sözüni dowam etmäge maý tapmady. Oňa çenli aýallaryň hümer üýşen jaýyndan tasap çörli çykdy-da, Rüstem aga ýüzlendi. Rüstem aga, o bendäniň-ä synasy gowşuryldy. Oglanlar taldan merduwan ýasadylar. Arassa çäge-de getirildi. Kerpijem ugradyldy. Indi näme hyzmat bolsa aýdyberiň. Namazlyk ýeterlikmidir? Öýün-öýün aýlanyp, barja saýgynyldy. On-a ýygnansyňyz weli, bi çakda obada namazlyk saklaýan adam galmady diýen ýaly ahyry. Goňşy obada aýlanaýyň. Bir namazlykda iki adam durmasyn. Bolýar Rüstem aga. Häzir maşynda gideris-de, tapanymyzy alar gaýdaýarys. Orazgeldi Çörliniň ot-elek bolup ýörşüne öz ýanyndan minnetdarlyk bildirdi. Özi şägirt bolubam, şeýle hyzmat edip bilmeýşine kemsidindi-de, Halypam, ýazygymy ötersiň-dä diýip içinden oýlandy. Haçan-da, sallanyp ýatan äpet garnynyň ejirini çekip aýaklanmadyk köşek ýaly awşanaklap ýören. Şörliniň ondan-oňa hölpülläp barşyny, öňünden çykan oglanlara ýumuş buýrup, sesine bat berşini göreninde geň galdy. Özge ýerde onuň sözi diňlenmeýän, oturmaga orun ündelmeýän bolsa-da, häzir şondan başga beýençi ýok ýaly. Ýaş ýeleňlerem oň ýüzüne gaňrylyp seredenoklar. Orazgeldi öz pikiri bilen ony ýanyna çagyran ýaly boldy. Birki sany oglany namazlygyň ugruna ugradan Şörli Orazgeldiniň ýanyna geldi-de çawuş çakýan ýaly pyşyrdady. Oraz jan, biýä wäh diýlen ýaly bolandyr. Hüm. Orazgeldi çalaja baş atyp, agyr ýuwdundy. Bendäň dutaram düzülgi dur. Ahyrky demine çenli çalan bolmaly. Barmaklaryny zordan ýazdym, burum-burum bolup gidipdir. Siz näme gijä galdyňyz? Men-ä daňdandan bäri şu taýda, habar giç bardymy? Hüm. Wah, size dagy egbarlandan adam ibermeli ekeni. Ýeniňiz aýra gitmedi. Bahyr ökde sazandady. Maňa, saňa diýläýenok-la şoňa diýilýän zat. Diýselerem ýama ýaly bordular. Maňa müň ýola keçje diý gelişmez. Muňa weli şaplaşyp dur. Sazanda bolansoň şeýle-dä. Il ugruna diýýändir öýtme, ynan şuňa. Hüm. Wah, o bir duranja zehin. Ýene bir maşyn adam geldi. Çörliniň olara gözi düşenden ýerindenem hasanaklap turdy-da, olara tarap ýöräp barşyna, gygyryp diýen ýaly görkezme berip ugrady. Ýaşulular, siz how, hol saýaň aşagyna baraýyň. Daýza, getir o haltaňy. Göterme ahyryn, size agyr bolar. Oglanlar, baryň ol janlyny ýataga eltiň. Orazgeldi hyrçyny dişläp, içini ümletdi. Bizem adam, olam. Elimizden gelýän zat ýok. Äňet oňa. Şonsuz çöp başy gymyldamajak ýaly. Oň şu ähmiýetem ähli günäsini ýuwýandyr. Çörlüni nazaryny sypdyrman yzarlap oturan Durnaň hem Orazgeldiniň gözlerine gözleri sataşanda ylalaşykly baş atdy. Orazgeldi bolsa Çörlüli pikirinden saplanyp, oňa gyssanmaç ýüzlendi. Näderis? Nädersiň bolmaz indi. Rugsat bolmasa dutar elläp bolmaz. Goňşulara girip ýatlaýsak näder? O-da gelşiksiz. Başga bir alaç tapmaly. Alaç tapylmady. Şägirtlerem beýleki adamlar ýaly Durdy aga bilen hoşlaşyp, ömürlik bergidar bolup galdylar. Emma gün geçdikçe Orazgeldi özüni müýnli duýdy. Ol ýoldaşlaryna duşanda olaryňam ýygrylyşýandyklaryny aňyp, ýene alaçda dil ýaryp bilmän hoşlaşdy. Ahyram ýedisi geçenden soň, onuň mazaryna serenjam berip başujunda saz çalmaly edildi. Şo mahal saz çalmak ap-aňsat ýalydy. Emma öwülýäniň çetinden girip başlanlaryndan Orazgeldiniň aýagyndan daş asylan ýaly bolup, başga bir ruh aralaşdy. Hatda öz aýak sesine diňşirgenmäge-de gurbat çatmady. Depesinden gyzgyn gan guýlan ýaly bolup inen pikirler gussa batyra-batyra eňkamyny agdyrdy. Häzir ol näler yzyna dolanasy gelse-de, hatardan üzülip galmaga ynsaby çatmady. Içki pikirleri welin barha tutaşyp, biziň bolup barşymyza seretdiler. Dutar süýräp. Ýeri gören eşiden näme diýer ahyry? Henize bu güne çenli dutarly öwülýä gelen musulman barmydy? Mazaryň başynda saz çalar ýaly. Bu bendeleň duşundan geçilende, gatyrak ýöräp barýan aýak çekip geçýär. Eňlenip barýan sesini kesip, el galdyryp tagzym edip ötýär. Bizem şol endige eýerip ulalan adam ahyryn. Indem ýas ýerine saz çalmaly. Onuň ýüregi agzyndan çykyp gelýän ýaly hopugyp, töweregine garady. Görse tanyş-u nätanyş mazarlar mazar sepleşip ýatyr. Ol aýak basjak ýerine garap barşyna pikiriniň yzyna düşdi. Bendeler, ýatan ýeriňiz ýagty bolsun. Başga näme diýeýin? Adam diýlen zadyň tebigaty şeýleräk-dä. Iň soňky deme çenli bir-birege parh goýman, wezipesine görä nyrh kesip, mertebe saklanjak bolunýar. O bolsa bimahal öwsen şemal ýaly adam başyna müň oýun salyp, eglenmän geçip dur. Wah, oň geçenem gowula welin, şu ýumruk ýalyjak ýürege bildirer-bildirmez neşter sanja-sanja ýagyş söze mätäç bolup ötmeli. Siziňem bendeler, ýagyş sözden gulagyňyz ganaýan däldir. Durdy agaňa asylam eşdeni keçje bolan bolaýmasa. Indem siziň obaňyza göçüp gelen şol adama biziň bergimiz bar, ana, şoňa razylaşmaga rugsat beriň. Hemem dirikäňiz ganyp bilmedik sazyňyzy ruhuňyza bagş edeli. Ymmata sygmajak zat hasaplamaň, aňymyz kesmän wesýete bolýa diýdik-de. Lebiz etdik. Indi nädeli? Orazgeldi soraga jogap agtarmak üçinem däl-de, alaçsyz säginip, agyr ýuwdunanda ýene şol ses eşdilen ýaly boldy. Lebiz edilen bolsa, halallamasaňyz halypa arkaýyn ýatyp bilmez. Onsoňam, heýem türkmen lebizinden dänermi? Öler, emma lebzinden dänmez. Orazgeldi içini hümledip gelşine bir sese kürtdürip aýagynyň astynda bir pysyrdy peýda bolan ýaly tisgindi. Oňa çenli hataryň öňüni çekip barýan Durna aýak çekdi-de, ýoldaşlaryny alarladyberdi. Gördüňizmi, gördüňizmi ony? Hanha, halypamyzyň baş ujundan bilbil uçdy. Orazgeldi aňk-taňk boldy. Hol esli aralykdan haýsy guşdugy belli däl, bir uçup barýan guş gözüne ildi. Gördüňizmi? Biziň gelerimize garaşyp duran eken o bilbil. Hany boluň oglanlar, saz çalalyň. Halypanyň näler garaşýandygyny ine, indi öz gözüňiz bile gördüňiz. Bolmanda Durdy aga bihal adam bolsa, şeýle gudrat görkezermidi ahyryn. Biz ýöne, başardygymyzdan rahat ýatar ýaly bergimizi bereliň. Wah, şu mahal ol aramyzda bolsa, özümiziň nirede oturandygymyzam unudardyk. Hany boluň oglanlar, Durdy agaň hatyrasyna saz çalalyň. Durnanyň çalasynlygyna nähili edip eýerendigini Orazgeldi duýman galdy. Özem edil bir kakuw edilenden, ozal dilleşilen ýaly deň düzüldi. Az salymdan bent ýykylan zeýilli alty dutar bir perdeden gopup, bu obanyň adamlarynyň tümlükden dörän öýüne sygman, çarp urup ýören ruhuny keramatly saz hüwdüledi. Hekaýalar, Girdap, gabyr arasy. Ellerinden iki esse uzyn görünýän ýeňlerini sallap boýundan torba asylan ýaly küýkerilip gelýän ýaraly esger, gulagyna ilen sese ynanman düýrükdi. Onuň iki eliniň tirseginden çapylaly bäri, aýak üstüne galara wagt ötenem bolsa, mazaly sykylan, süňklek pyýadanyň ýarasy biterli däldi. Üstesine maýyplygy boýnuna almanam kän kösendi. Ol ýerinden turmak üçin gobsunsa, oturan ýerinde oýkanmaly. Tursa-da, ýöremesi hyllalla bolup, yrga paýapyldan geçýän ýaly gorka gaplandy. Her niçigem bolsa, bi gospitaldäki ýaraly esgerleriň arasynda özünden ganymadragynyň ýokdugyna şükür edip barýarka, ikinji ýola adynyň tutulyp gygyrylmagy onuň zähresini ýardy. Ol tanyş sese hä bermäge-de gyssanyp, albaşym halda yzyna öwrüldi. Emma kellesi terslin-oňlyn saralan sargynyň astyndan ysgynsyzja ýylpyldaýan gözlere gözleri kaklyşanda, o sese ýykylan gar öýüň ýonma gapysy ýaly gürpüldäp gaýtdy. Olar iki oduň arasynda galdylar. Tyla ugradylan ýesir dil açan bolmaga çemeli. Bolmasa daň atman hüjüme geçilmejegini Dörtgül indi dört ýyla ser uran tejribesinden aňýardy. Ol häzir söweşde bir minut utmagyň ýeňşe bolan ynamdygyna begenip oturyşyna düşen ýagdaýlaryndan çykalga agtardy. Emma ýerinden gozganmaga däl, depesini sydyrdyp, iki ýana uwlap geçýän oklara diňşirgenmäge-de maý tapmady. Ine birdenem, Dörtgulynyň diň arkan gaýdanyny ýygyrlyp oturan ýerinden gören Bäşim söýget bermäge-de ýetişmedi. Ol şo badyna Dörtgulynyň başyny ýerden göterip, goluny onuň kellesine ýassyk etdi. Emma şalkyldap ýatan boýnuň ýüzündäki gyzgyn gan oň süňňüni elendirip, ýoldaşyndan umydyny üzdürdi. Ýap-ýaňky, gamak ýaly pyrlanyp duran göwräni Bäşim zordan süýräp, daşlaryň penasynda jaýlaýan dek ýatyryp gaýtdy. Buz ýaly sowuk daş, Dörtgulynyň gyzgyn ganyny doňduranda, ol özüniň ýykylan ýerinde däldigini aňşyrdy. Emma biraz salymdan ol garaňkylyga gaplandy. Goh-galmagal. Ura seslerem ýeriň teýinden eşidilýän ýaly, daşlaşa-daşlaşa, ahyry ýitdi-de, ses-seda galdy. Dym-dyrslyk. Dörtguly sesiň ýiten ýerine tarap düwdenekläp gidiberesi geldi. Emma ol aňyrsy-bärsi görünmeýän gorpa gaçan ýaly boldy-da, elhenç bir tümlüge başaşak çümüp gitdi. We şo çümüp barşyna, saklanar ýerde saklanmansoň, demigi gurady. Dörtguly şonda-da özüni köşeşdirmäge synanyşyp, çopan mahalynda 40 gulaç guýa girişini ýatlady. Häzirki çümüp barýan garaňkylyk bilenem öwrenişerin. Iň bolmanda, suwa ýetende, asmany guýynyň agzyndan görerin öýtdi. Sebäbi süýr günortan guýynyň düýbünde durup, ýyldyz gören mahallaram bolupdy ahyryn. Häzir edil şo ýyldyzy görmese-de, asman gümmeziniň bir böwrüni ýagtylygy saýgarjagyna ynandy. Emma bi düýpsüz garaňkylyk guýynyň çaky bolmady. Dörtguly şonda-da ruhdan düşmän umyda bil baglady. Ýene birdenem garaňkylyk çat açyp, tilki guýruk bolup daň atandaky ýaly ujypsyzja yş göründi. Emma ol yş giňäbermedi. Gaýta gözleriniň öňünde gatyk sepilen ýaly bolup asmany duman gaplady. Her niçigem bolsa, ýaz ýagyşyň ysyny alandakysy ýaly bir ýakymly duýgynyň aralaşanyna begenmekden ýaňa hamsygyp, henize çenli Günüň nurunyň, Aýyň ýagtysynyň Zeminiň ýaraşygydygy, ýaşaýşyň örküdigi barada oýlanmandygyna puşman etdi. Ol bir wagtky garryja enesiniň täze dogan Aýy ýüzüne sylyşy ýaly, bu yşygy hezil edip ýüzüne sylasy geldi. Arman, onuň ne eli gymyldady ne-de gara öýüň serpigine dönen gabaklary gymyldady. Ol ýene synandy bolmady. Bu gezek ýagyn-ýagmyra, güne howra çüýrän serpik bagy üzülip, ämert güýjüň zarbyna hylçyldap ýykylana döndi. Näme-de bolsa, salym saýy endamyna aralaşýan gyzgynlyk oňa adatdan daşary gurbat berdi. Ahyry Dörtgulyny şo uzakdan görünýän ýagtylyk demine dartyp, giden bir gülzarlyga çykardy. Hanha, uly gyz ýaly sülmüreşip oturan çigildemlere bürenen baýyrlaň eteginde Bakan sürüsi hem agyp-dönüp ýör. Özem onuň ne çopany, ne-de çolugy bar. Dörtguly esger eşiginde goýunlara golaýlaşjak boldy. Emma olar başlarynam galdyrman, başga bir baýryň eteginde bulut göçen ýaly bolup göçdüler. Dörtguly süriniň ýap-ýaňky otlap giden ýerine, aýagynyň astyna gözi düşenine geňirgendi. Geň görmez ýalam däl. Asyl bi ülpüldeşip oturan otlaryň, saýgardar-saýgartmaz öwüsgine tolkun atyp oturan güläleklerdir çigildemleriň üstünden süri geçene meňzänok. Olaryň hatda biri dagy ytygsaysa nädersiň? Ýöne süri agzyny ýere urman geçende-de inçejik ýoda ýasap gidýändigini, gülleriň goýnuň syňrygyna däl-de, ýyljajyk demine-de döz gelip bilmeýändigini Dörtguly göre-göre gelýärdi. Ýaýynlygy gülleriň köki zeminiň göwsüne aralaşyp ýeriň ýüreginden nem alyp, gözelliklerini adamlara aýap otyrmykalar? Belki, belki, köýen ömürleriň dowamy, täze bir eýýamyň dikilmeli baýdagynyň höwrüdir bular. Şeýledir. Bolmasa bi näzik güller baky gözellige öwrülmezdi. Ol soldat eşiginde doňan ýaly bolup durşuna, Gozganaýsa, bu görnüşe zeper ýetirerin öýdüp pyşyrdady. Diýmek, ýer ýüzünde güllerem, janly-jandaram özleri üçin däl-de, adamlar üçin ýaşaýar. Dörtguly teşneliginden ganybilmän, süzülen gözleri bilen gözelligiň gaýmagyny syryp, gülleriň al şapagyna ymtyldy. Diňe şundan soň hä diýmän säheriň salgymyny birini orap, gülleriň roýun, ýaňaklaryny sepeläp, Şowly güni döşüne dakynan çarwa gyzy küýsäp ymyzgandy. Onda-da näme ymyzganmak? Indi ol garaňkylygy umma kowan al-elwan gülleriň ysyny körpençe edinip, ho-ol baýyrlaryň etegindäki otlaşyp ýören goýunlaryň deminem ýassyk edinip, sähranyň sallançagyna ymyzgandy. Bu wagt sallançagyň el inje işilen bagyny ýatladýan älemgoşaram, heniz Aýagy ýetmedik ýaýlalardan tä baýyrlaň sür depesine çenli uzalyp dur. Emma ýene birdenem özüne golaý iň belent baýryň depesinden, çarwa gyzyň inmeli ýerinden burum-burum bolup bir hüýr gara betbagtlyk indi. Onuň barha aşak inip, ýaýrap gelşi, ähli gözelligi, gülleriň müşk-anbar ysyny, bütin älemiň diriligini ýuwdarly göründi. Dörtguly bu gözelligi goramaga gurbatynyň çatmajagyny aňyp, Iň bolmanda, sähelçe salymlyk bolsa-da, gülleriň ömrüni uzaltmak üçin mähri giden gözelliginden öň pida bermegi ýeňil saýyp, özüni o bela-beteriň öňüne oklady. Ýaňky burum-burum bolup, towlanyp gelýän tümlük gaýrat etjek ýaly etdi-de, hyýrsyz möjege öwrüldi. Ol şo bada-da dişlerini çalyp ýalaw ýaly penjeleri bilen ýer peşäp, peşan guma depeden aşyp gidýär. Topuldy. Dörtguly oňa gaýtargy bermegiň ýerine, Onuň neneňsi möjekdigine göz ýetirjek boldy. Sebäbi ol henize çenli beýle hünni gara möjegi görmändi. Ýok, o möjek däl-de, möjek sypatly ajal bolsa gerek. Eger şeýle bolmasa, ol Dörtgulynyň goýun bakýan mahalyndaky görýän möjegine meňzärdi. Dörtgulynyň bu çaka çenli gören möjekleri-ä juda gyssaga düşäýmeseler, adamyň ysyny alandan awundan bizar bolup gaçýarlar. Sebäbi diňe olar däl, ýer ýüzünde adamdan gorkmaýan zat barmy näme? Adam ýeriň ýeke-täk hökümdary. Bu pikire uýan adamyň özünden başga. Duşmanam ýok. Şonuň üçinem adam bir-biriniň kastyna çykyp, jynsyny üýtgetmäge, gelen yzyna dyzaýan bolmaga çemeli. Bolmasa, bu azgynlygyň çägi-serhedi bolardy. Hany olar? Dörtguly süňkleriniň şatyrdysyndan, süňňüniň yzasyndan ýaňa ajal penjesine galyp bolandyryn öýtdi. Ol iň soňky gezek bokurdagyna sygdygyndan gygyrmak isledi. Goý, çyrlap dünýä inenini äşgär eden, armanyny gidýäninem äşgär etsin. Emma demi bokurdakda dykyn alyp, jan howruna gözleri hanasyndan çykara geldi. Birdenem onuň gözleri gara düşüp ugrady. Diňe üýtgeşik ýiti ýagtylyk gözüni açmaga päsgel berdi. Ol birki ýola gözlerini gyrpandan soň, ak ýektaýly daýaw bir pyýadanyň abanyp duranyny saýgardy. Emma gözi açylyp, aňynyň işläp başlaly bäri bir asyr geçene dönse-de, demi gelmedi. Ol jan howruna iki ýana urunjak boldy, başarmady. Ahyr şol tükeniksiz tümlügiň jümmüşinden, girdabyň töründe görnen yş ýaly bolup, bokurdak çat açdy-da, gulak şaňlandaky ýaly bir ses bilen howa dem alalagadan syzyp geçdi. Onuň daşyndaky adamlaram hut onuň özi ýaly kösenip, bu pursada garaşýandyklaryny ilkinji demden soňky ukol bilen aýan etdiler. Dörtgulyny gaflat ukusyndan oýaryp, tisgindiren şol ukolam oňa ýaşamaga hukuk berdi. Ol özüne gelenden soň, iki gün geçende, baýryň etegindäki söweşde iňläp ýatyrka, ýaralylary barlap ýören medsestranyň üstünden barandygyny, çüwdesine ok degip indem o ýere tikin düşendigini bildi. Dörtgül gospitalda özüne gelenden soň, ýerini üýtgeden günleri hem ölendir öýdüp taşlap gaýdan Bäşimi tanady. Ýöne ol öňki garaýagyz, eginlek esger däldi-de, iki ýeňiniň tirseginden aşagy boşap galan golak Bäşimdi. Onuň garaşylmadyk duşuşygyň zarbyna ýykylyp, ahmyrly iňňildemesi Dörtgulynyň medsestrany çagyryp gygyran sesine gark boldy. Ýedi ýoluň üstünde. Iki gün ýagyp, bir hepde eremän ýatan gar üstüni kir-kimire basdyryp gözden düşdi. Şäheriň gatnawly köçeleriniň kese gyrasynda tolkun atyp ýatan bulanyk suwdan sowulyp geçýän adamlara hamana, gar ýaganda asman babanyň eçilýän nurundan ganmaga gyssanmadyk ýaly görk-görmekden jyda düşene gara gabaklarynam galdyrmadylar. Diňe oňa haýpy gelen ýaly baharyň azaşyp düşen ýyly demi sähel salymda pagyş-par etdi. Onsoň garam göz-gulban bolup ýatanyna ahmyr edýän şekilli älem-jahany gözýaşa gark ederli göründi. Ýeriň pessi bilen zaryn-zaryn bolup akýan läbik suwdan ýaňa işe barýan adamlar basjak ýerlerini peýläp, kä böwür berip, kä kerwen gurap barýarlar. Mamajan o kerwene tirkelip ýeňiljek dem alyp barýarka, uly ýoluň iç erňegindäki ýaýylyp ýatan suwdan içibilmän kösenip duran guşjagaza gözi düşenden sakga durandan duýman galdy. Ýelejikleri bulaşyk, haldan düşen, ejizje zady onuň nebsi agyryp, golaý-golaý süýşüp ugrady. Ojagaz guş bolsa, ondan bihabar ahyrky demine ýeten bulanyk suwdanam iýene-gana içmegiň ebeteýini tapman kösenip dur. Ana, bir aýajygynyň üstünde titir-titir titräp, Çokjasy suwa ýeter-ýetmezde mejaldan gaçyp, yza serpigýär-de, ýene özüni dürsemäge hem howlugyp güzersiz ýerden inmäge durýar. Ol näçe synandygyça, suwa ýetmän gyrjak ganatlaryny ahmyrly pasyrdadyp uçup, o ýana gonmagyň ýerine, oturanja beton erňegine çokjasy bilen şyt-şyt edip urýar. Mamajan saklanyp bilmedi. Goý, eýjejik zat! Janyňy ýakma, gözel nägünlük gün bu agyr gyşdan çykypsyň. Ol çümmügini öňe uzadyp, soňam kem-kemden özüne çeke-çeke guşjagazy getiräýjek bolup ýakyn süýşdi. Gel, gon elime eýjejigim, tebigatyň göze ilmeýän görki-görmegi, çepiksijäm, çeýejäm, eýjejigim, eýjejäm, gel, gel ýanyma, bulanyk suw däl, päkizesini ýakaýyn seni. Mamajan oňa golaý baranda, guşjagazyň bir aýajygynyň ýere ýetmän ýygrylyp duranyny görüp, dem tutulan ýaly hopukdy. Guşjagaz bolsa oňa üns bermegiň ýerine jyk-jyk, jykyrr etdirip jygyrdady. Mamajan gatnawly ýoluň iç tarapynda köljerip ýatan suwuň içi bilen guşjagaza golaýlap ugrady. Geň galaýmaly. Hälden bäri yzyna ýel çaldyrman, o ýan-bu ýan geçýän maşynlaryň gürrüldisine tisginmän, maksadyna ýetmäge gyssanýan guşjagazyň Mamajanly işem ýok. Kim bilýär, belki ol beýle duýgudan bireýýäm mahrum bolan adamzatdan rehimdarlyk garaşanam däldir. Garaz ol öz derdine gümra. Mamajan bolsa ony halas etmegiň yşgyna düşüp, awap duran ýürejiginiň tibirdisine-de ähmiýet berenok. Ýogsam guşjagazyň titremesi, Saňňyldamasy daşynda bolsa, Mamajanyň gyýym-gyýym bolup barýan ýüreginiň gürsüldisem, tebirdisem bütin süňňüniň galpyldysam içindedi. Wah-wah-eý, bu ýer bulaşyk bolup durunja ýelekleriňem gurum baglap gidipdir-le. Bu tebigat öz balasyna şeýle sütem edenini bilmeýärmikä? Hany, hossaryň, howandaryň ýokmudy? Guşjagaz suwa ýetip bilmän, gür-gür silkindi. Mamajan gül oňa başgaça düşündi. Ýokdur, şeýledir. Ejiz mahalyň olaram senden bizardyr. Ynha, özüňi tutup, göze görnersiňem welin, söýgi bildiren bolup, daşyňy gollarlar. Ynanmagyn ejejigim, olaň o söýgüsem seniň kastyňa gurlan hiledir. Başarsaň daşyňdan däl, ýakynyňdan gorkgun. Indi ellerem elmaýyşlyga däl, ýaka ýapyşmaga yram edip barýar. Şoň üçinem bu dünýäde diňe hile al ýaşaýar. Senem ony iniňe siňdiriňden soň ýaşamaga ukyply bolarsyň. Gel, gon elime eýjejigim. Ýylymdan ýyly, jaýymdan jaý, jigerimden jan bereýin saňa. Mamajan sözüni tamamlamaka, guşuň bir pysyrdap galanyna gözi kaklyşdy. Ene birdenem üstünden asman inen ýaly boldy-da, garaňkylyk gaplap aldy. Ol ýarym egriljiräp durşuna gygyrmaga-da biri päsgel berýän ýaly, içine dartan deminiň diňe demligine ýetendigini aňdy. Şo barmana-da depesinden paýrap daş inene meňzedi. Ýöne onuň güpür-tapyryndan başga agyry duýmansoň, dikelmäge synanyşdy. Emma şo pursat boýnunyň ýüzüne çaýylan sowuk demine onuň haýýaty göçdi. Ol eýläk-beýlägem urnup bilmän, kapasa düşen guş ýaly elewredi. Näme-de bolsa uzaga çekmän kem-kemden garaňkylyk gaýra basyp, öýüň serpigi serpilen deýin kalbyna ýagtylyk aralaşdy. Mamajan özüni dürsäp, yzyna gaňrylyp garasa, bol geýnen pälwan sypat bir ýigit gara plaşyny ganat edinip üstüne gerlip dur. Mamajan bu belanyň nä beladygyny aňynda aýlap ýetişmänkä, o ýigit özlerinden arany açyp barýan äpet maşyny ümledi. O barýan üstüňden geçen bolsa, jan paýlamaga ýetişmän geçerdiň. Barla hany, janyň bir barmyka? Mamajan ak esgä dönen ýüzüne gan inýändigini, süňňüne aralaşan gyzgynlygyndan aňdy. Diňe özi däl, bu ahwala gapdalyndaky halasgäriňem demi tutulyp, ähli batyrlygyny bir demde ýuwda etdiýen medet isleýän ýaly aňalyp duranyny gördi. Gözler kaklyşdy. Mamajan üýtgeşik zat aňmady. Emma ol ýigidiň welin, gözleri şo durşuna doňup galdy. Mamajan oňa ýene aljyrap garady. Görse, o gözlerde ilki bir rehimsiz sowuklyk ýaly bir zady duýup, ýyndygylap gitdi. Ine, birdenem o gözler mejalsyz süzülip, eginler silkinip giden ýaly boldy. Sebäbini weli Mamajan aňşyrmady. Oňa derek sähel salymam bolsa, pälwan sypat ýigit gözüniň alnynda kemala gelip barýan gözellige haýranlar galdy. Kagyz ýaly apbakdan tämiz ýüze täzeden jan girip, gülgün öwüsýän ýaňaklaryň terlenip barşyna, gyrmyzy dodaklaryň ýetişip barýan ülje ýaly buldurap, hünji dişleriň goýan oýtajyk yzlaryny berýän öwüşginine aňk bolup galdy. Diňe Mamajanyň özüne geňirgenip, gyýa garanyny aňandan soň näme diýjegini bilmän samyrdady. Beýle-de bir gözellik boljak ekeni. Tasa göze görnen mahalyň bu sözüni tamamlaman yzyna öwrülip gidiberdi. Mamajan o halasgärine minnetdarlyk bildirmäge ýetişmedi. Aslynda bildirmelidirem öýtmedi. Oňa derek halasgäriniň süýr depesinden dabanyna çenli üst-başyndan syrygýan bulanyk suw. Ýok, suwa däl. Mamajan oňa şäheriň ähli hapasy diýip düşündi. Göz düşende, demi içine dolup gygyrybilmän yzyna düşüberdi. Ol ahyr pikirini jemledi, Gyýw oglan, dursana! Wah, eşikleň görer ýaly bolmandyr, arassalaýyn ony. Daýawdan pälwan sypat ýigit diňe eginlerine agram salyp, ýarpy göwresini aýlanybrak hüňürdedi. Kir, kir açarmyş. Bu hapanyň meň üstüme serpilenine şükür et. Damjasy saňa daman bolsa, şonda ahmyra galardym men. Bar owadan gyz, ömrüň dok bolsun. Seň jemalyňdan ýaman pygylym dura çyrpynan ýaly bolaýdy. Mamajan näme gaýtaryp berjegini bilmän, hä-ku guşuň uçan tarapyna assaja ýöräp gidiberjek boldy. Ýöne han ol, nirä gaýyp boldy? Mamajan şunça eýläk-beýläk çyrpynsa-da, ýene gözleri aýlanyp-dolanyp arany açyp barýan oglanyň yzynda galdy. Oňa çenli häkije ýekeje aýagynyň üstünde galpyldap duran guşjagaz gursagyna kürsäp uran ýaly boldy-da, kalbynda hysyrdy, süňňünde saňňyldy peýda boldy. Müçesi mürtüjek guşdan uly bolmadyk ýüregi bolsa, häli ýykylar, şindi ýykylar howpuny yzarlap, igläp barýana döndi. Garym. Jennet ejesiniň goňşy otagdan gargynjyrap gygyrýan sesinden gaçyp, daşky gapa ýöneldi. Emma şonda-da, Häýt, reňkiň başyň iýsin seň! Taňry gün berse, şo aýnaň öňünde daňylana dönýäň halys. Asyl wagtynda öýden çykanyňy görmedim. Görülmän geçen diýen sesi tä tasap ýola düşýänçä yzyndan galmady. Diňe eliniň tersi bile itekläp gaýdan agyr gapysy öz maýdalyna baryp ýapylandan soň kerpe kesildi. Jennet güli oňa ähmiýet bermegiň ýerine öňkülerindenem gijä galanyna gynandy. Ýok, diňe bir gynanmagam däl. Ol endigine eýerip ökjesi çüý, burny biz ýalyjak köwşüniň tyrkyldysyna diňşirgenip, gonubam bilmedi. Oňa derek uly ýoluň golaýyndaky dokuz gat ýaşaýyş jaýyny salýan gurluşykçylaryň arasyndan Jan saňa, tyrkyllyňa döneýin diýen ses eşidildi. Jennet o tarapa howlukmaç nazar aýlanyny duýman galdy. Görse ýene bir topar Hajyrow ýaly kişiler gözleri bilen iýäýjek bolşup dur. Jennet howsala gaplanyp, o ýana ikilenji ýola-da garady. Emma bu gezek nazary o ýere ýetip-ýetmänkä, gorkudan ýaňa üstünden gaýnag suw guýlan ýaly boldy-da, ýaňkylaň hüňürdisi edil golaýjygynda eşidildi. O bu ahwala aljyrap üşerilip duran adamlaryň özüne dikilen birehim nazaryna gabak astyndan garamaga hyýallandy. Oňa çenlem bir aýagy burlup gitdi-de, yzasy ýüregine baryp ýetdi. Emma ol şonda-da hyýrsyz gözlere çöp atjak bolup säginen ýaly etdi-de, ýüzüni çytyp oňdy. Arman, agyrdan aýagyny ikinji ýola basmanka ol tomaşaçylaryň arasyndan biri, Wäk-geý! diýip gygyrdy. Şarňyldap duran beletçe beton ýolam Jennede howply hatarly göründi. Olaryň deňinden geçýänçä baý-ba, sahna çykanynam kem boljak däl. Üstesine ýüzugruna şäheriň merkezine suw turbasyny çekmek üçin gazylan garymam ýadyna düşdi-de, süňňi sandyrap, aýagy-aýagyna çolaşyp ugrady. Ozal telim ýola böküp geçenem bolsa, bu gözleriň alynda geçip bilmejegine howatyrlandygyça, garymyň çuňlugy ýadyna düşüp, düýpsüz derýa ýaly gözüni saldy. Jennet bu basmarlaýan gorkusyna nätjegini bilmän, ýene içini çekip, gurluşykçylara howsala bile garady. Görse, beton diwary hellewledip, ho-ol al-asmanda galgadyp duran krany işledýänem göze görlüpdir. Ine saňa gerek boldy. Uly ýola çenli aşmaly sähelçe aralyk tükenmez menzile döndi. Üstesine garyma golaýlaşdygyça Jennedi der basdy. Ol nyşana alnyp diduwana mündürilen nillerden gorkusyna ysgyn-mejaldan gaçyp bialaç, Sypatyňyz gursun, sypaty gurmuşlar. Garagyňyz aksyn, garak akmyşlar diýip käýinjiremäge başlady. Emma onuň ýaňy agzy gyzyberende giňräk äden ädimini ýokuş gören uzyn köýneginiň darajyk etegi injigine kakyp goýberdi. Jennet öňki gorkusynyň üstüne ýetiren gorka çydaman, hykga bokurdagyna dolan ýüreginiň zarbyna Waý eje! diýip gygyrdy. Onuň bu ýagdaýam o gözlerden, heşerlenişip duran tomaşaçylardan sowa geçmedi. Iň ýaman ýerem, indi Jennet o ýana garamasa-da, özüne gezelen gözleriň duzagynda saýdy. Dogrusyny aýtsaň, saýmaz ýalam däl. Jennediň büdüräni şol welin ähli işlerini taşlap duranlaryň gowry artdy-da, aralaryndan biri, Waý, waý eje! Jüp basan, jyk basan aýajyklaryňdan-eý! diýip hiňlendi. O ses eşidende, Jennediň ýene aýaklary çaşyp, şowa körleriň basjak ýerini aýaklarynyň burny bile barlaýşy ýaly barlamasa-da, edil şo zeýilli gorky gurşap aldy. Bolmanda bir topar gözlere döz gelmän tisginäýildigi. Büdürläýdigem bolar. Ýöne munuň ýaly ädimme-ädim yzarlap gelýän gorka Jennet heniz duşup görmändi. Duşduň taň etdiň. Azajyk öwrenişäýmeli dälmi indi? Ýok, öwrenişmedi. Eýerläp münen gorky barha gözüni baglady. Şo mahalam hyýrsyz gözleriň üýşen ýerinden, Wah, zerli uşak, biliň üzer, bäs eýleýip bilezige, simap beden öte düşer, sallanjyrap sypanyşyňa diýip, zowladyp duran ýigidiň owazy eşidildi. Jennet o sesden gaçjak bolýan ýaly töweregine kiltejik garap, garymyň o ýüzündäki öl gumy gözleri bilen bir gyra süýşüräýjek boldy. Emma ikinji bir ses ýene oň ganyny gyzdyrdy. Aý, Maral gyz, Maral gyz! Rugsat berseň, täjideýin depäme. Ýa isleseň baraýyn, derdiňe derman bolmana. Teý bolmasa, Maral gyz, apalaý, apalaý, aýamda aparaýyn ak ýola. Meret etsem, meret edermiň, meýdi ýanan diýip, Jennet gaharyna öz ýanyndan gargynjyrap jogap berdi. Jogap jogaply welin, garalyp ýatan garymdan nädip ötmeli? Iň soňky ädim galdy. Jennediň o garymyň düýbüne gözi düşende o taýdan kimdir biri aýagyndan dartyp alaýjak ýaly haýýaty göçdi. Ol yza tesip, Badalaýyn diýse-de, hälden bäri dilden-agyzdan galyp seredip duran gurluşykçylaryň gözleri yzyndan südenekleşip gelýär. Jennetiň gorkudan ýaňa gözleri hanasyndan çykara gelip, Waý eje jan-eý diýip, gygyrjak bolup yzyna garady. O şo bada öňündäki garyndanam beter howply, diwary ho-ol asmanda hellewledip duran krana gözi düşdi. Waý, esediň oňa! Kran düňderildi üstüňize! diýip gygyrdy. Gurluşykçylar Jennediň sesinden beter, onuň elini daldalladyşyndan apy-tupan gopanyny duýup, bary şu tarapa öwrüldi. Jennet bolsa olaryň nazaryndan sypan dessine garyndan towsup geçdi-de, ugrajak bolup duran awtobusa böküp mündi. Münen badyna-da demini dürsemäge-de gyssanyp, öz ugur tapyjylygyna däl-de, aldanan gurluşykçylaryň bolşuna tomaşa etmäge howlukdy. Görse, han-ha bir-ä içini tutup, buruljyrap ýör. Onuň sag gapdalynda birem torbasynyň düýbündäki iň soňky iýmini alanyna kaýyl gelmän, kellesini silkeläp duran at ýaly kä boýnuny süýndürip, kä ýygryp dur. Onuň bäri ýanyndaky bolsa, Jennet oňa häki depesine täç etjek kişidir öýtdi. Bir eli bilen depe saçyny ütäýjek bolup, beýleki eliniň ýumrugyny mäkäm düwüp, agzyny hatap ýaly açyp dur. Garyma golaý gelen biri welin, edil dikilgazyk ýaly söm dur. Jennet saklanyp bilmän, olardan arany açmanka, pyňkyryp goýberdi. Onuň bi edepsizligine allançiksi bolan goňşusy ýüzüni kürşerdip, seňrigini ýygran bilenem oňman, Jennet bäş deşigi bir ýere üýşdüre muň diýip, için gepletdi. Bolşuň näteňet gyz? Dälirdiňmi, utançsyz diýip käýindi. Jennet jogap bermegiň ýerine oňa tarap öwrülip, öňküdenem beter pyňkyryp goýberdi. Eý, mysalaň gursun, haýasyz-a! diýip, ýaňky ýapyşyp duran elini sypdyryp, ýüzüni süpürdi-de, ornundan göçmegli boldy. Biz haçan duşarys? Asudalyk bilen ýagýan ýagyş diňenden soňam, bulutlar syrylman pessaýja jyba çisňedi durdy. Keýpiň göteriji ýakymly yslar getirýän baharyň hoştap şemalynyňam haýsy gapdalan öwüsýändigi çala saýgardýardy. Bütin sährany bezäp oturan gülälekler şemala çalaja baş atýardylar-da, aýtymlaryndaky ýagyş damjalaryny gül perleriň arasyndan syrkyradyp goýberýärdiler. Çopan bu görnüşe teşnelik bilen seretdi. Onuň agyzy kepäp ýüzi gamaşdy. Dura-bara ol bulduraşýan damjalar gülden däl-de, ýaňakdan syrygýan gözýaş ýaly bolup duýuldy. Onsoň ol şo gülleriň birini eline aldy-da, süriniň giden ugruna garap oturyşyna, araky daýzalaryna baryp gaýdyşyny ýatlady. Daýzam o günem öňküler ýaly örän gadyrly garşylady. O biziň öý-içerlimizden başlap, indi üç ýyldan bäri bakýan sürimiň ýagdaýyna çenli sorady. Emma menden Hawa, gowy diýen sözden başga zat eşitmänsoň, öňküligimiň ýoklugyny aňan bolmaga çemeli ol, Aý, ýegen, Nabat janam o ýyldan bu ýyla bir gelýä. Bizem bir etmejek zadymyzy aýtmalam däl welin, başa bela iki barmak dilden geler diýenleri-de, bereris goýarys diýip äht edip, sizem ynandyrdyk-da, ýalançy bolaýdyk. Ýazgytdyr-da. Ynha indi Nabat janam nar-nadyl diýip zeýrendi. Men daýzamyň ýüzüne çiňerilip seretdim. Hernä, daýzamyň maňa seretmän gürleýänem bir gowy zat. Ýogsa çykgynsyz ýagdaýa düşerdim. Onsam erbet utanýardym. Ýöne daýzamyň Nabat janam nar-nadyl diýen sözleri meň çala gulagyma ilýä diýen ýalydy. Dogrusy, o maňa gury bir owaz ýaly bolup eşidilýärdi. Diňe käte bir Nabadyň adyny eşidemde tisginip gidýärdim. Şonda göwnüme bolmasa, daýzam menden ötünç sorajak bolup ýuwdunýan ýalydy. Men weli tersine, özümde şeýle duýgy oýandygyça, barha heserlenip barýan. Hatda, Ýok, daýza, sende-de, Nabatda-da çigidiň gabygy ýaly ýazyk ýok. Muňa diňe men günäkär diýesim gelip, içimi it ýyrtyp barýar. Emma men bu sözleri diýmäge ýetişmäkäm, daýzam çaý-naharyň hysyrdysy bilen daş çykdy. Öýde ýeke galdym. Emma näme üçindir, bir hili bükgülläp ýekeligime ynanyp bilemok. Göwnüme bolmasa, Nabat gapydan geläýjek ýaly. Men öz ýanymdan ony garşylamaga taýýarlandym. Şu wagt Nabat geläýse, ähli guwanjymy jemläp, başga zat diýmesemem, Gurgunmyň, Nabat diýerin. Olam mahmallan mylaýym sesi bilen, Gurgun diýer. Onsoň ikimizdenem ses-üýn çykmaz. Ýöne biz şeýle dymyşlykdan lezzet alyp, bir-birimizden ogryn töweregimize serederis. Onda bu dört diwar häzirkisi ýaly gysyp-gowrup barmaz. Wah, häzir beýle oň ruhy bolanda-da, beýle içgysgynçlyk bolmazdy. Birdenem içki otaga girilýän gapynyň agzyndaky tuta gözüm düşdi. Men oňa ýigrenç bilen gaýta-gaýta seretdim. Tuty her näçe ýaraşykly bolsa-da, hut häziriň özünde ony tüýdüm-tüýdüm edip, aýak astyna taşlaýasym geldi. Emma barybir o gözler ömürlik şo tuta duwlanyp galypdy. Mümkin, ol ömürlik şu tuta duwlanşyna-da galar. Men şu zatlary akylymda aýlap, tutudan ünsümi sowmaga çalyşdym. Şo wagt ýene-de daýzamyň Nabat janam nar-nadyl diýýän sesi eşidilen ýaly boldy. Onsoň men şo tutyň ýanyna nädip baranymy duýmandyryn. Haçan-da tutyny serpip, gapyny açmaly bolamda, gapa tarap elim uzamady. Gaýtam, iň soňky duşuşykda ähli zady aýan eden Nabadyň balkyllaýan gözleri göz öňüme geldi. Men o gözlerden ilkinji söýginiň alamatlaryny, ynanjy, ahmyr, ökünji, tüýs türkmen gyzyna mahsus bolan utanjaňlygy, sähelçejik duýulýanam bolsa, igenç alamatlaryny görýän. O gözler bolsa, ylla meniň kükregimi ýaryp barýan ýüregimiň urşuny synlaýan ýaly, kirpiklerini gyrpman seredýär. Men indi bu gözlere hyýalymda birnäçe ýola duşamsoň, häzir örän batyrgaý seredýän. Arman bu duşuşygyňam hyýallygyny daýzamyň, Ýegen, näme beýdip dursuň-la, giriber. Häzir çaýam getirjek diýen sesini eşidenimden soň bilip galdym. Men bada-bat yza serpigip, birazlap daýzama jogap gaýtaryp bilmedim. Sebäbi hyýalymda ýap-ýaňy Nabadyň balkyldap duran gözlerine seredip durşuma, Nabat, sen bagyşla. Men saňa bolan söýgimi aýan edip bilmedim. Aýan edip bilmedigimiň sebäbi bolsa, meniň ynanjaňlygym boldy. Daýzam dagy häli-şindi dile çolap ýörensoňlar, seň başga biri bilen durmuş gurup biljekdigiň hakda birjigem oýlanmandym. Seniň mylakatlylygyňam bu hakda oýlanmaga ýol bermändi. Şeýdibem iki ýüregiň birleşmegi üçin hökmän ädiläýmeli ädim ädilmedi. Ýüregimiň her bir urgusy Seniň adyňy irginsiz gaýtalaýanam bolsa, saňa eşitdirmegiň hötdesinden gelip bilmedim. Arzyly sözlerim, belent arzuwlarym gursakda garrap galdy. Onsoň bahasyz duýga nyrh kesildi. Örküm üzüldi diýip, samrap duranym ýadyma düşüp utandym. Emma daýzamyň şo bir perwaýsyzlygy-da, o meň ýüzüme dikanlap seredip durmaga däl, gaýtam jogaba-da garaşman, Nabat janam düýn gelipdi. Bar-da saglyk-amanlyk soraş. Oňa çenli menem gelerin diýip, gelşi ýaly çykyp gitdi. Men birbada Nabadyň oturan tutuly otagyna kürsäp giräýjek bolsam-da, gapynyň agzyna baryp, yza çekilenimi duýman galdym. Göwnüme bolmasa, Nabat salamymy-da alman, Namart geldiňmi diýip, azarlaýjak ýaly boldy durdy. Ýöne, ýene şo iň soňky bakyşy ýadyma düşende içerden horkuldy eşdilen ýaly boldy. Men çalasynlyk bilen tutyny galdyryp, gapyny açmak üçin elimi tuta uzatdym. Emma elim ýetmänkä gapyň özi açyldy. Meň bütin bedenim gowşap, endamym jümşüldäp gitdi. Gapynyň açylanyna esli wagt geçenem bolsa öýe girip bilmedim. Oňa derek şo bir manyda bakyp duran mährem gözler meni synlaýardy. Geň galaýmaly. O gözlerde meniň güman eden ýigrenç alamatymdan dagy nam-nyşanam ýok. Meniň ötünç soramagyma maý bermän, nazarymy hiç ýaňa sypdyrman durşuna, Geleliň bäri ýanyňa barmaga çekinip durşum. Ýagşy, şaka çenli açylmadyk syrymyzy indi bir açaly diýýän ýalydy. Ýöne gözler gürleşende, diller geplejekmi? Geplejek eken. Onda-da gepleýänligiňi bilmeýän ýagdaýyňda geplejek eken. Men sähelçe galymda, telim ýyl gaýtalap gezen gümürtik setirlerimi gaýtalapdyryn. Ol ynha şeýleräk. Nije ýyllap aýdylmadyk sözleri. Sähelçe pursatda aýdyşdy gözler. Şo pursatda gaýyp bolan gözleri gözler gaýgy-gamdan, hasratdan gizlär. O gözler uzakda, käte-de ýakyn. Gaýgydan, gussadan, bar zatdan halas. Ony gözlemäge ýok meniň hakym, ýa-da görmek üçin edemok telwas. O gözler tötänden duşaýsa birden, Şo ozalky bakyş bilen bakmazlar. Ýa meni jadylap geçirmez serden, Ýa boýnumdan otly halka dakmazlar. Nije ýyllap aýdylmadyk sözleri, Sähelçe pursatda aýdyp gözlerim, Şo pursatda gaýyp bolan gözleri Bilemok näme üçin unutman ýörün. Meniň göwnüme, bu gezekki duşuşygam hyýal ýaly bolup durdy. Onsoň men howlukmaçlyk bilen, Nabat diýip, oňa has golaý düşdüm. Bu gezek Nabat gaşymda duranlygy üçin meniň ýüzüme göni seredip bilmedi. Onuň ýukajyk gabaklary yzly-yzyna galyp düşdi-de, gyzaryp duran ýaňakdan gyzgyn damjalar towlanyp gitdi. Çopan şo bir ugra seredip durşuna. lemmer-lemmer geçýän bulutlaryň arasyndan jyklaýan ýiti günüň çogy gözüne düşende, elini ýüzüne tutup, ör turdy. Ol gün şelpeleriň astynda al-elwan gülleriň owsun atyp, başlaryny dik tutup oturyşyny görende, öz erkine otlaşyp ýören sürüsini gaýtarmaga ugrady. Ýöne ýol boýy yzyna garanjaklap barýardy. Göwnüne bolmasa, ýaňky gaýdan ýerinde Nabadyň balkyldap duran gözleri, Biz haçan duşuşarys diýip, naýynjar garap duran ýalydy. Çopan ýap-ýaňky oturan ýerinden, özüni basmarlan pikirinden ar açyp barşyna, Biz duşuşarsam, görüşersem Nabat. Men siziň ýegeniňiz ahyryn, diýip dillendi. Kitabyň soňy. Kitap körler we kerler üçin Türkmen döwlet kitaphanasynyň Ýazgy ediş we köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Ses režissýory Husan Ataýew, okady Setdar Abdyýew. 2006-njy ýylyň Sanjar aýy.